Kitapların ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Ata goşulur. Dordepel polisler. Aşgabat şehri Magarif neşriyatı 1990 yıl. Dordepel. Yaz aylarının hoş havalyndan biridir. Näme doğursa ýadymda däl bir iş bilen öýden çykyp Aşgabatyň mehelleli köçeleriniň biri bile bar ýakam at toýlarynyň hefleri meni şuňur pikirden oýatdy. Kalhosy ýaş ýigitleriň bir näsedi. Atlaryny öwüstürip giň köçäniň ortasy öýle sürýärdiler. Ogadan tohum atlar boyunlaryny tarawladyşyp, kellelerini dik tutuşyp oýnaklaşyp barýardylar. Trotuardan barýan köpçülik ýolagçylar ýürüýi tuturup atlar hyýynlaýardylar. Menem hyýynladym. Ýolagçylardan kimdir bir hyýynlap duran ýerine gör ne hili gowatlar diýip öz başyna gürläp ýüregine şatlygyny ýüne çykardy. Başga bir bolsa ogadan atlar ekenmedi. Ýaz mewsiminde boljak ýarışlara taýýarlanyp ýören kalhosçylar atlaryny oýnadyp kesip gitdiler. Men garalardan atlar hakynda gaty köp hekaýalar, rowayatlar. Hatda hakyky bolup geçen wakalar hakynda da köp gurrunlar eşitdim. Emma ölümen öz wagtyny ol aýdyran hekaýalar diňe bir gazakly ertekler hökümine dinläpdim. Dogrusyny aýdyrna. Şu gün kıyalı atlara hırgıdar göz bilen fiýinimiň düşen ýerim ýokdy. Atlar hakynda bir zat ýazmak gerekdiğin pikir kelleme geldi. Şunun bilen birlikde hem atlar hakynda joşup gurrun berýän garrylary ýadyma saldym. Häsiýetli tohum atlar hakynda joşup gazakly gurrunlary berýän garrylaryň her bir owadyda bolşy ýaly. Bizim owamyzda da bir näsil bardy. Bizim owamyzyň iň garrylarynyň birine Niyaz Murat diýerdiler. İl içinde onun adyny hormat bilen Niyaz Murat aga diýip tuturdylar. Ol uzyň boýly hem ýoğuyň süňk başy ýerden gödöňsiz, satanlary uzyň adamdy. Ol saklanrak ýabylyra atlanyny, aýaklary ýere degýärdi. Şo göwresine laýyk onuň ullokan kelle hem bardy. Ine atlar höýjileriň biri şody. Ol 97 ýaşyndady. Men şo garrynyň ýanyna gitmek ýüregime dugdum. We şo güniň ertesi otly bilen owamydy. Şonuň ýanyna gitdim. Doppa dogry hormatly garrynyň ýanyna uğradym we onu salamat gördüm. Şowluzy ýaz günleri asyk tämiz howada tamyň bir tarapynda köregede ýazylan ak keşäň üstünde ol garry ýastyga tertegini berip gyşaryp ýatyp dumly duşun hyýynlaýardy. Dumly duş gök ýaşyl gyzyl gülleri beripdir. Şeýle wagt töwre hyýynladyň söhbetin göterilýär, göwrüň asylýar. Belki ýaşulym häzir töwreginiň gözel görnüşini hyýynlap, özüniň ýigitlik döwrüni ýada salýandyr. Belki ol bu gözel görnüş bilen hoşlaşýandyr. Näme de bolsa, häzir ol daş töwregini haridar göz bilen hyýynlap tamyp ýatyrdy. Çünki ýaz baslynda adamlaryň hemmesi kalhozyň ekin meýdanyna iş üstünde şagary bolsa mektepde okuwda bolýardylar. Öýle ýaşulynyň ýek öýüdi. Men ýanymdan ýaşulyny gaty garrandyr. O indi meni tanymasa gerek diýip oýlandym. Emma ol beýle bolmady. Men tamam bir gapdaryna duranyp "Salamu aleykum" diýip seslenen wadyma ýaşul dik oturdy. "Aleykum" diýip görüşmek üçin maňa iki elini uzatdy. Garrylaryň däwi boýunça iki elimiz bilen gadarly görüşdik. Ýaşul bilen olarlar duşandy. O meniň ýyl arasynda tutulýan adamy tutman, maňa ady takylan garra tamyň adyny tutýardy. Meni özüniň içkin tanayan garrasynyň deregine gelen adam hökmünde hormatlaýardy. Bir tapara murtalanmasyny meniň şol adymy tutdy. Men şonu tanamaz diýip eden pikirimiň ýalňyşdygyny duýdum. Hala howal soraşan wagtymyz meniň garrasylyk bilen nädýän ýadmyra daga diýip beren soragym bol. Her ýawşy. Ýogynyň sapawy kömeksiz sapyp bilýän. Han ýary ýerden bolsa ýyrtyk ýaprak üzüm bilen gara üzümüň şeýbeklaryny aýyl-taýyl edip bilýän diýip 4-5 ýadymlykda gök pürdek bolup oturan üzüm agaçlaryny görkezdi. Aslynda ýaşulynyň ullokan gözleriniň ýanyp duran ýeti şögüledi. Ýaş ýigit wagt uzak ary daşlykdan görünen garany taýgarypdyr. Onuň durmuşynda ýeti görezi oňa ören köp kömek edip, onu köp howplardan saptarypdyr. Häzir onuň gözlerinde ýigitlik çagynyň ýetiligi galmadyk bolsa da şökledi ösgünlärli.
Oğlum, her näme-de bolsa gadym kılaryň. Ölmeseňem garrarsın diýenler dogry eken. Agar ýükleri inerin atlaryna ýarňyr özüm satardym. Indi o güýç kuwatdan hiç tat galmandyr. Diýdimde ıskyn galmandyr. Birini göwrämi zordan göterýärdi. Niýazmyrada ýeközüň oturmagy diýdim. Onda ol. Özüňe belli. Bu günler ýaz günleri hemmeler meýdanyna, şagyrdlar bolsa mektepde. Menim ýöne oturamak, başardygymsa kömek berýän diýip jogap berdi. İkimiziň soragy jogap gürrüňlerimiň arasynda ýaşul ýödüniň häzirki iýdedilişini, kişi oğlundan hem onuň aýalynyň köp hoşallygyny aýtdy. Soňra ol geçen zamanlardan, öz başynyň geçirenlerden hem görbeşden wakalaryndan gürrüň girmäge başlady. Başynyň gaty köp wakalary geçiren bu garry, şo wakalary düýük sebäpleri bilen gürrüň girmäge ukuyply gürrüňçidi. Emma göri diňe ýyl hasabyny gazarlardan sary topalnandan 5 ýyl öň, 10 ýyl soň, ýa-da näme şapylandan plan şeýle öň ýa-da soň diýip bolup geçen belli bir taryh wakalar bilen ýyl hasabyny kepitleýärdi. Emma ýaşuly üren ýat geçdi. Onuň ýaş wagtyna başynyň geçiren wakalary hem onuň göwnüne göýe düýün ýa-da ýönkün bolup geçen hadiseler ýaly duýlanmagy sebäpdi. Men şol arasynda yer gelenini gürrüňi atlary wakaý gördüm. Şonu garry men gözüme siňerlidi. Senem atlary söýýämiň oglum diýdi. Bu maňa gürlemäge salym bermen. Ýene öz-özüne jogap berdi. Hawada. Atlary sen söýmeseň bolmaz ahyryn. Asıl atlary söýmelidir. Ýönkü zamanyna köp ýerlerde bizi ölümden guturan atlar boldy. Men şu ömrümde ören köp gow häsiýetli atlary gördüm. Bir wagt bir waka boldy. Ine kulak asyp gürrüň başlady. Bu waka men 22 ýaşymda kam bolup geçdi. Özüňe mälim. Hemişe arkaşda däni gitmesini bolup durýardy. Biziň ýerimiz köp. Emma bol suwumuz ýok. Dağdan çykýan çeşmeleň suwuna ekilýän buğday bolsa, ahallaryň ýyl boýy iýjek azyna ýetişmeýär. Şonuň üçin ahallar her ýyl mara ýa-da hywa argyşa gatnamal bolýardylar. Bir tapar bir 10 adam bolup mara waka argyşa uğradyk. Atarly çöller kelip geçdik. Hagaman mara ýetip öz alyp giden harydymyzy buğdaya çalışdyk. 27 düýäň buğday ýükün tutup aýdymyza urulduk. Ýoluň ýarymyndan köprägin sag-salamat geçdik. Mendil düşläp ýük ýazdyrýar. Düýelenmedi goýup naharlaýar. Tapdygymyzdan özümizden naharlanýar. Bugünler sowap barýan güýz günlerdi. Emma biz giýje uly ot ýakman, günni uly tüstü çykarman mudar edýärdik. Sebäbi o wagt howply gorkul zamanydy. Eýran hanlary türkmeniniň üstüne baka çapawulmy üçin topor atly ýaraly çapawuly berýärdiler. Hanlaryň uly berýän garakçylar topory bolsa, uly ýollarda kelgenler talaýardy. Galadan ýaragsız çykan ýeke daýhan tutup elini arkasyna daňyp ýetir edip alyp gidýärdi. Böyle düzgün Eýran hanlarynyň ata-babadan bäri ýöredip gelýän düzgünüdi. Şo zamana bolsa, türkmenler ýagşylyk döwri diýip aýdýardylar. Daýhanlar ekin işleri üçin galadan çykanlaryny ýaraglanyp 5-10 adam bolup çykýardylar. Garowmyň jümmesine goýun wakýan çopanlar da ýaragly hem 4-5 türüni bir-birini ýakynrakda bakyp güýç biriktirip gelýärdiler. Biziň kerwenimizde jemi 10 adam vardy. Yaragymyz 2 tany hyrly. Birem agdyndan doldurulýan sapança bilen 5 tanem galaşdy. Uluglamyz 27 diýär. Gedegine ayak kaldırmak üçin ulanýan 3 tane eşekden baratdy. Aramyzda ilenki gyýyr bir at bardy. Bu at tohum atdy. Emma ul tanymyl at gadan at däldi. Biz iňrik gararyň wagty
bir gollu yük yazdırdık. Düýeleri töwerekdäki gum depeleriniň ýüzüne goýberdik. Azgyn haýwanlar selin, siňiren, gabarsyk, şereten ýaly şemgelen gum çöplerini sümürýärdiler. Eşekler bolsa goşdan aran açyp bilmän töwerekde aýlanyşyp ağızlaryny ýakymly şepak tarýardylar. Garan goýuluşan madyna da olar goşaýgynlar. Şöyle düşünne eşek ýaly gorkak haýwan bolmaz. O birden bir gapdyrlyň bözek peýda bolýar, öler ýaly gorkýar. Ene häzir olar bizden bir dugum gaty tötök ýaly, bir gasam arpa hantama ýaly, biziň töweregimizi ýüzümizde teredişip durlar. Biz içmegimize dolanyp gyşyryn madymyza bolsa, olar düýeliň öňüne taşlanýan gasam penje aşal bedäni urýarlar. Köplen suwat düýeler öýdüňini dökülen otuna başga mallara eltmeýärler. Eşek orada gerişinden tutup hanna taşlap goýýarlar. Emma öýle düýeliň arasynda agyl goşok ýuwaşlar azdyr. Eşekler orada dessene şeýle düýen otun talýarlar. Ene şu kergönne maňa degişli iki han düýe bar. Oň biri özümiň tüýlük inerimdi. Beýleksem goňşymyzyň argynasydy. Goňşymyz Niyaz Murat. Argyşa diýen bolsa, biz ýerimizdäki bar harydymy düýre düýämizi bereli. Elbette bizdenem gaýdar diýip düýesini harydy bilen iýerdi. Eşekler şu diýen agzynyň goşokdugyny aňlap, bir gize onuň öňüne dökün haşal bedämi alaman edipdirler. Eşekler amatly burada tapsalar, goşdak şöreklerini talýarlar. Bilen kergün başymy daýy bir garry adamdy. Onuň sakkaly gündüz ýaly akdy. Bir kergüniň adamlarynyň hemmesi burowanyň ýa-da zamanatyny aýdylyşy ýaly bir galaň adamdy däldi. Bu adamlaryň her haýsy ahalyň bir galatyndandy. Diňe kergün başymyň ýanyna bir ýaş ýigit bardy. Şo ýigit kergün başymyz bilen bir galadandy. O wagtda ahalla köpçülük ýyl gaty garyp ýaşaýardy. Agyr maşgulary bir ýöý bir suwal buğday, bir buğdak jüwün edinip bilse, begemjene telpegini ýyrtýardy. Tegelekkel iýjek gallanma diýip ýuwunyp bilýärdi. Ondan şu dänetiniň gapdalyny et temsili, selme, narpy ysmanak diýen ýaly meýdan otlaryny goşup madar edýär. Elbetde baý hem gurgun ýaşaýanlarym ýok däldi. Ikinji tarapdan bolsa o zamanada argyşa gitmek, ýol uçulmak ören howpludy. Şonuň üçin argyşa gidermenler tutuşlaýyn bir galada toplanyp bilmeýärdi. Plan galadan adam argyşa gidenmiş diýip habar eşdilýär. Onuň soraşdyryp iýdeşerdik. Ondan soraşyp iýdeşip, o soraşmaň üstüne tapşylýar. Biziň şu kergenimiz hem şeýlelikle toplandy. Biziň kergen başymyzdan başgalarymyz garry däldi. Iň ýokursynyň 30 ýaşdy. Biz her mendille ýük ýazdyryp düşürmizden soň degişme, gülüşmek bilen şorta sözler aýdyşyp beýerçikligine başlaýardyk. Kergen başymyz bolsa ýuwaş, gopgun turdum ben. Gizetine ses ölen uda goýdyr. Bu zamanada ýoluşyk howplu zat. Sagaman gala ýetmegini dilegediň diýip bireki aýynýardy. Galada şagajyklar siziň geleňizde gözlük otyrlar. Olara çörük ýetişdirme lahar diýip diýilýärdi. Ondan bir sesimiz keteldi. Ýuwaşdan gürlemäge başlaýardy. Kerwin maşyny 5 wagt namazyny armany okuýardy. Düşmanyň tyýgynyň öýüň saklap daýym diýip töwür aldyryp, ämin edip uzun sakkalyny ýypylýardy. Ýöne koý oturan wagtym onuň dodoklary gymyllar dururdy. Elbetde ol diýman dowasany ýady. Kerwin maşyny hatarly ýoly sagaman geçmek üçin ätiýazy elden bermän, kere tapylyk bilen ýol ýürýärdi. Suwalyn ýan belli atly goýular tanymaly ýerler bolan üçin biz olaň başyna ýük ýazdyrmaýardy. Hatta o ýerde uzak äginmem durmaýardy. Şartlyk bilen aljak suwumuzy alyp, şeleklenme dolary ýatsa, mahallamy suwa ýakyp, gyssaly urýardy. Suwa mätäşdigimiz ýok bolan wagty bolsa, buýdan sow geçýärdi. Düşlämizde hem ýollan sowulup, gum depelerini penalap ýük ýazdyrýardyk. Bugünem şoň ýaly uly ýollan sowulup epesli ýörep gum depeleriniň arasynda
Aýtdygym golla ýük ýazdyryp düşlepdik. Kerwin maşyny ýassynamadan okap boldy. Oglanlar diýerler ýygynan. Olaryň gelegini edinenler diýdi. Diýerler ýygynaşdyryp şuwlaryň köşelerini ýylteşdirdik. Ýolawçylyk adaty boýunça ismeklenmede solanyp gyşarışdyk. Gece yarımdan ağanın soň Günmatar tarapdan şemal ösmäge başlady. Depelerinin üstüne göwüren gannymlar, ýaş taýaklar şowlaşyp seslenýärdiler. Yaşmağa yakınlaşan ayam öňüni ümür tutan ýaly saňjyrap görünýärdi. Şemal biziň üstüme bakap gum towurýardy. Diýerler ýygyna bakıp sökdiler-de burunlaryny açmağa başladylar. Şemalyň kedip barýan ýit sowuklugy garagyşy ýadyna salýardy. Daň saz beren madyna garry Kerwin maşyny biri ördüp aýagy üstüne garlardy. Biz ýukurmak işine başladyk. Kerwin maşyny bolsa, "Haýt oglanlar, gaýrat edin. Indi ýolumyz az galdy. Ýolda ýene bir tapar ýük ýaldyrsak, soňky barjak gerimiz öýel galalanmyzdyr" diýip göwnüp berje söz bilen bize goltu berýärdi. Ýükleri urup Kerwin ýene ýola düşdi. Gün noğup kuşluk galdy. Şemal diýinman gum peşeýärdi. Tozan saň asmany göterilýärdi. Kerwin bir beýik gum depesine dyrmaşyp çykdy. Edil şo ýerde biziň alkymyzyň aşagynyň 60-70 atly peh diýen ýaly petepet çykdy. Olaň İran hanynyň nökerleri dugy şo demde bilemälim boldy. Olar öz zamanasynyň ýarawy bilen diýişlerini seni ýaralandyrylar. Bir beýik gumun üstünde bize bukulmak ýa-da kenarlanmak üçin hiç bir amatly ýeri ýokdy. Eger biz garşylyk görkezsek, biziň hemmemizin takdirimiz ölüm bilen oturjakdy. Sebäp olar diýsine iki topara bölünip biziň daşymyza aýrylmaga başlapdylar. Endi diňe şu beýigiň üstünde kellesi göwre bolup galmagy töwekkül etmek galdy. Şunuň olar öldüren türkmenlerinin kellesini gezip alıp kanlarına soğuk ekidiyediler. Biz bir toprağımızın üstünde kellesiz meyit bulup kalmağa da razı bulduk. Çünkü yağa düşmek, yehir olmak ölümden beter bulup bizim namusumuz geldi. Emma bizim ak sakkalımız her haykimizin yüzümüze gamlı gözünü gezdirdi. Yarağa yapışma. Bir yere amatlılar. Pursat kollarını gitti, biri pelek tuttu deydi. Atın üstünde oturan 20 ýaşlar töweregindäki ýigit Kerwin maşynyň obadyşydy. Şowat ol alzyrap özüni ýitiripmi ýa-da ýaşlyň buyruguna garaşýam ýa hem ýollaşlaryny ýaga taşlap gaçmagy dam edýärmi? Näme de bolsa atynyň başyny çekişini ank bolup oturdy. At bolsa guloklaryny keýerdip garşyna seredýärdi. Ayakları bilen yer peşeýärdi. Kerwin maşy oňa bakay urdy, zaňlar durdy. Näme doňun ýaly oturýarsyň? Aýagyň aşagyna aty ödeliň we düşmany bermek isleýärmi? Basa tagam şeýni. O sen amma şuň oturar, öz başyna oturar diýip gaharlandy. Ýaşuly sözüni ayaklamaka. Şarpıllap yeke tapar gamsız çykdy. At edil gassanyp uçan guş ýary özüni birdiňdi. Ýigit uýun diňläp ýapyrly. Ennol gamsız salmaýardy. Emma atyň toýnaklary ýere degmeýän ýaly. Ol ýerläp uçup barýan lasyň uçu gözüňe getirýärdi. An nökerleri atyň öňüne gyýyp almak üçin iki tarapdan toýan uýrup golup at goýdular. Olar 2-3 ýerden biziň öňümizde ödüler. Atın öňüni aňsatlyk bilen kelip biljekdir. Emma görün göz açyp ýumuşsalymyň içine o ýigit sapandan atylan daşýaly bolup İran ýawlarynyň arasyndan çykyp gitdi. Olar ýawlaryny elesledip bir talim kogdular. Emma ýigit barha arana çýardy. Yetip bilmejeklerini gözlerini getirenlerden soň han nökerleri syýryk boýly uzun nilli şemhallaryny ýere düşürüp, oň aýaklaryny ýere dikip towhulladyp bir näçe tapar atdylar. Emma öyle at bilen ýigit inni, olan okunuň ýeter ýerine däldi. Aralary örendaşdy. O ýigit özüniň gyrraty bilen saraja görünýän şiş gara bolup, ondan soň nokot ýalyp gözden itip gitdi.
Kergun maşymy uludun demin alada gayrat durduğunu alıp çıktı deydi. Kergunun hemme adamlarının arasında en yaş kişimi şoy gitti. Şoň şören bir o ýigidin sagaman gutulunny etten aşa begen ýerdik. Kergun maşynyň aýtmagyna görä, o ýigit ýaş başdan dulgaly oturan garra ýalyň ýekezi olur eken. Bu orada biziň ýoňky begenjimiziň üstüne kuwat goşdy. Biz ýagdymyz hakyna inni oýlanmagydym häzirlikçe tüketdik. Soňra näme boldy şo boldun, başa geleni görürsip goýduk. Gayratly ýigidin kowgusy bolan Garaksy han nökerleri atlaryny ýeletdirip öwürlüp geldiler. Öz atlarynyň ýennamlygyna ananyň kowgusynyň iň birinjisi hem hanyň nökerleriniň serkerdesi Alibek eken. Alibek uzun boýly agajetli, ullokan burunly pişke murt adamdy. Onuň gany gasyk ireň göçükleri tiriyekden habarlaryny tasdiklaýardy. Oşo görnüşde patülen rehimsiz jerlady meňdiýärdi. Ýa-da urda güýjüniň barysy ýabysyny gamçylap koýup, gıyratyň ýyzyny ýetip bilmänini oň içi ýanypdyr. Oň keşfi boluşyndan beter ýetipdir. Nökerlerden biri, "Pah, görnüje at emiş. El bermedi, syfty gitdi" diýip ýüzlerini. Başga biri, Alibek boldy. "Poka taňydan görüne, goýun haramzadalar" diýip ýennam gıyraty tariplan nökerleriň başyna gamçy bilen saýgylamaga başlady. Ondan soň Mortol öz atyny gamçy bilen saýgylamaga başlady. Tasma gamça sdap bilmän atşany ur asmany ökýärdi. Emma şu diýim gözünde ýene Alibek'iň gözü. Şu gasyp gutulan ad kimin bir at edinmesem, ölemde gözüm açyp giderin diýip andyşdy. Biziň Kergun aşymyz boldy. Hawa berseler ýerden ýagyly çöregi, oň ýaly atyň üdeňiňizi sen aýagyň degmese gerek diýip ümürdirdi. Bir galtaman han, lüsçökleri, serkerdelerinin buyruğu boyunca birin ellenmesi arkamızdandılar. Özümüz ve hemme mal imdağımız olcalar alıp, öz yurtlarına vaka sürüp uğradılar. Bizim garrı Kergun maşymyz käte gün matara, käte günne göre göz aýlaýardy hem kırsynny işleýärdi. Men öz ýanymdan gutulup giden gıyratly ýigit birinji gala ýetip habar berer. Şo dedinde hem 100 sany saýatly ýigit aýlanar. Anne körleri şäge ýetmänkä ýüzlerini ýere basarlar diýip Kergun maşy oýlanýan bolsa gerek diýip pikir etdim. Men eden senim dogry eken. Dogurdan Kergun maşymyz şo umyt bilen oýlanýan eken. Emma ölün, o hiç bolup biljek zat däldi. Sebäbi diýsem, mara arkada, ören uzakda galdy. Gıyratlygydan giden uğrundaky birinji gala ýetmek üçin 2 mendil ýa-da 2 ýatak ýol galypdyr. Gıyratlygydan eger aty çişmese, öýdi ýadap kese ýykyrmasa diňe şonda ol şu gün ýarym gece birinji gala ýetip habar berip biljekdi. Habar verilen müddetinden saýatlynyň ýola çyksa şüphesizdi. Emma atlaryň saýatly näme etmeli bolar? Bärden sapar baran ýigit atlylaryň öňüne düşüp gaýtmagy yaramaz. Onu basyryp derledip uwukladyp tabyna getirmek gerek bolar. Onuň sapyp baran atynam seýitler şeýle tabyna getirmeli bolarlar. Ondan soň salgy bilen saýatlynyň serdary ilki biziň üstümizde şolurun berentlik tapar. Şondan soň biziň alyp gidilen uğrumyzy ýerlap koýar. Olum giç bolar. Bu wagtyň içinde Iranyň galtamanlar näçe haýyr ýöreselerim ara şähden geçip barjak ýerlerine bararlar hem birinji hanyň ýanyna, ikinji aýallaryň ýanyna pah eýle dawa düşdi. At tozundan gün gapyldy. Men eýle gylajurdym şoq baş kesdim diýip öýlerin hemişeki ýugunjylyk käsitlerlen öz aralaryny ýugunurlar. Hanyň ýağyn naharyndan ýağjaran murtlaryny toglaşdyrarlar. Doğrudan murar häzir öýleriniň türk şiýeleri bilen öz aralaryny ýugunup gürleşýärler. Bir golumyz arkamyzda daňyry 9 adam bolup, öýlemimiziň ýüklü ýölümimiziň ýydy bile barýardy. Şo wagt men öz ýüregimde jemlerine pikirlenmi,
Bolup biljek zatdan umid edip töwerüne göz dikip gelýän Kerim başymda assalyp güle gurrun berdim. Sonra aksakkal oğlum. Baýdýanyň dogry. Ve bolup biljek işem der. Ýöne ne umid şeytandyr diýipdirler. Dünýä umydsuz geçmerdiňe şeytandyr. Hemen wurdım uruş çağırış islemen ýören adam ahyryň. Şoň üçin biz hemişe her bir adamda umytly bolmalydy. Senin yol boyu ukan namazlarım, dualarım kömög yetmedi deyip, men yaşula aýtmagy ýüregime tutdum. Emma ýene birden o pikirimden döndüm. Soğat yaşuly. Boljak iş bolly. Enne maňlaýymyzda näme bolsa, mertlik bilen şonu görübereliň diýdi. Hanyň nökerleri bizi şo sürüp gidişlerine uzun gece yatman. Daňy uly çäkden geçdiler. Menin şak edişim ýaly gıyratly ýigit birinji gala ýetip, galaň ýaşulyna habar beripdir. Ol habar beren badyna da ýüz töwre saýatly ýola düşipdi. Olar gelip biziň taýlanyň beýikligimizden ýylymyzy ýyrlap başlapdyrlar. Ondan olar bizi alınıp barlan galaň töwregini peýda bolýarlar. Emma olar galanyň töwregini näme etser edipdirler. Ýöne gala girmek hirnaşyny etmen, ýene ýylaryny terpitdirler. Üstünden 2 gün geçenden soň bu waka men gulagma ýetdi. Emma welimen ýyru işhanyň nökerleriniň serkerdesi Alibegin başyna bir oýun talaryny ýep, öz ýarymdan ýüregime dugdy. Garry hikaýatyny bir diýin geltip, azajyk saglyny wagty men ýeron soň Alibeg bilen soň näde işdiňiz diýdim. Benim hiç adary almak gerek däl diýip aýdan sözüme hem garaman. Ýaşuly karşydaky ozokda kitip oturdukdy. Benim ýynjylyp oturup bilmän garra kömekçi boldum. Ikimiň aramyzda gydykly gurrun şu hasardaly işiň arasynda dowam edýärdi. Ýa-da şo kitir gaýnady. Ikimiň hasardaýymyz işimiz inni gutordy. Şo müddetde ýaşuly men soragyma jogap bermeli boldy. Ol Durentek, howlukma diýip, goýa men gidip barýan ýaly gaýtylady. Onundan ullukan elleri bilen getirin gurpundan tutdu da şaýatyp, taýýarlap goýan güllü çäýneklerini demledi. Demli çäýnekleri ýöňümizde alyp oturamyzdan soň ol, oğlum, entek alyňasama. Alybege de ýeter, başgasyna da diýip, olarky beren jogabynyň üstüne ýetirdi. Çäýneklerini agdaryp demini berýän wagtymy o çaý ýakynyna gurrun ortasykdy. Biziň ýaş wagtlarymyzda hem goýok çaý bardy ölümini garamaýa adamlar içip bilmeýärdiler. Muny diňe hanlar, baý döwletli adamlar ordan serdarlar içerdiler. Bir sapar Hüwet Murat Batyr bilen ýolawçy bolamyzda o maňa bir kere çaý berdi. Şonu men 30 ýaşym dedim. Asabet ol 67 ýyl mundan uzun bolýar. Şonda ben çaýyň tagamyny birinji gerek datdym. Endi ha bilem çaý hor dur. Onda da ýanynyň nowul nawady bilişýär. Siz bolsaňyz dogawetde çaý beren bolduňyz diýdi. Azajykdy manyndan. Bu ýene gurruny öňkü uğruna waka doludy. Hawa şeýle boldy. Men uzulum ýurdumyzda şolýan Eýranyň hanyň garakçylar topuryny ýaman ýigrenýärdim. Ýagynyň ýerine düşmezden soň burada men ýüregimdäki ýangynny ýigren şahatym güýçlendi. Öz atlanmada burun feýgim burdy, hatam artdy. Şo günden başlap bir at bile kılıç edinmegi ýüregime dugdum, diýdi. Hawa on soň bizi Eýranyň etek galalarynyň birine etdiler. Giň galanyň bir çetinde hanyň howullary ýerleşýär eken. Şoň alyp bardylar. Bizi hanyň mal howulsynyň üstüne geçirip eltip bir howula ataldylar. O howlyň içinde hanyň atkanasyny meňdeş laýdyn talyny bastyrmalar bardy. Ýetir düşen türkmenler şo howulda saklanýar eken. Biz baranymyzda howlyň içinde aýranyşyp ýören aýagyň zyrly hem agyr günleri ýetirler köp eken. Eýran hanlary öldürünün garakçylar topuryny ýaraglandyryp biziň ýurdumyzda günnügüne aşy berýärdi. Olaram 2 ýeke çykan ýaragsy daýhanlary ýolawçylar ýetirip getirýärdiler.
Ondan han ol yetir düşen adamın aňyrsyny onun kimlerdigini giderleýär. Eger yetirin iýi atahy ýa-da dogun garyndaşyndan bir baý adam ýa-da bir ady sıkýan terdar ýa-da şoňa meňdeş uruply döwleti boldy. Onda yetirin bagady gymmat bolýar. Şo wagt yetirin ýokary baş bagady Eýran tümenden 150 tümen hadaplanýardy. Yetirin döwletli ağırlı adamdygyny anyklap aňarsyna gözüni getirip bildi. Onu hanyň guşutýardy. Garip yetirlerin bagady bolsa ýokary baş bagadan tä üstümene çenne kepitlenýärdi. O wagtda Eýrandan arada belli ýörüýte atnayan adamlar bardy. Olar adama ziyan vermek maksady bilen näle diňe diýinçlik parahaçylyk maksady bilen gidip gelişýärdiler. Han şeýle adamlaryň üstü bilen "Siziň plan adamyňyz plan galada ýetir. Bagasam şunçu. Gelip alyp gidip bilersiňiz" diýip habar edýär. Ondan yetirin howsarlary ýörüýte gatnaly adamlaryň beleçiligi bilen hanyň kagyp ýöz yetirin satyn alyp gidýärdi. Eýranyň hemme hanlarynyň adaty düzgüni şeýledi. Bu sapawulçylyklary bilenem Eýran hanlary öz hazinalaryny doldurýardylar. İkinji tarapdan bolsa, olar öz golasyny burun daýganlardan agyr salgat hırat çygnap, oň her bir bölegini öz hazinalaryna basyp, galanyny şahyň hazinasyna ýoldaýan ekenler. Bardy geldi yetirin howsarynyň guruby ýetmedi. Öz adamsyny alyp bilmedi. O yetir aýlap, ýyllap aýagy zynjyrly hor homsy aşduýsy şofowluk gal bermeli bolýardy. Men adamynyň bagasynyň ýarym matmyn joguny deň ulundan gördüm. Geçmäňetin adamlary işletmäge han işem tapynak. Şennan bir wagt bulaýmada hanyň emlägine iş ýok. Sebäbi diýsen, hanyň soraýan galasyna iş tapman ýenteşip ýörün. Galanyň güneyini topor boluşyp bitlenişi oturun Eýranlar ören köpdü. Olar her gün galanyň güneyine ýanaşýarlar. Akşamlaryna bolsa gündüz çörek pişirilip, galan tamdyrlaryň töwrüni ýüşýärler. Öz aralarına derdinişýärler, bolsa dekişýärler. Hem şo ýerde bükülüşip gijirini geçirýärler. Han bir döwüm çörek berdi. Olar ýerteden tä gün batýança ölür ýaly işleýärler. Eýranyň hemme ýerini ýagdaý şeýle diýer şeýle bolmadyk bolsady, onda han geçmäňeten ýetirler Tehran ýerdi, Gazvin ýa-da İsfahan ýerdi, harydarly ýere satyp goýberdi. Emma o ýerlerde de adamyň gadyr gymmaty ýokdy. Ene şunluk bilen bilim hanyň ýetir howlusyna düşdük. Mallarymyz mal howlusyny gallalanmaz bolsa hanyň anbaryna girdi. Bizim ayaklanmada hem zanjyr saldylar. Hanyň artyk künnesi ýok bolar çemeli. Bir de künnüs alınmady. O diýen goňur hakkaly bir adam geldi. On gözleri içinden geçip barýan ýetidi. Men onu hanyň özümi kädip guman etdim. Emma o hanyň ýetirleriň üstünden garayan ýörüýte adam teken. Onuň ýanynda mürdüdi hem başgalary bardyr. Ol bizim kimdigimizi, gaýry galadanlygymyzy, aslymyzyň kimlerdenligini birin soruşturmaya başlady. Ol adam ören ýeterlik bilen sözlerini soğdurup gürleýärdi. Sözlerini arasynda türkmençe aýtsak gulpçan edýärdi, emma öli onun o isleги çykmaýardy. Biz bolsa ýetirin iňardan bagady boljak bolup, özümiziň aslymyzy boluşundan beter garybyň hem garyby görkezek gulpçan edýärdi. Özümiz bolsa samsyk ýa-da şul edip görkezýärdik. Hanyň hadymy bolsa, sen plan galadyn. Planlardan bolsaň, olaryň hemmesiniň elleri hünärlidir. Özleri döwletlidir. Men gaty ýaşdan ýanyp biziň göre jedil edýärdi. Men bolsaň özümiň hemme garyplyk aýbymyň üstüne meniň özüm asyllar däýerlerini diýip däýerlik aýbyny oň boýuna ýükledim. Men aýdyn wagtym goňur sakal bir ýadym ýygyna çekildi. Däýerli pah diýip ýüzüme süňerildi. Şu deriňden soň biz bastyrmalarda odurlun yatan ýetirliň arasyna goşuldyk. Zeyli bastırmanyň aşagyna sypal selini sürüpdir. Şonuň üstünde ýaşamyl boldy. Her gün akşam aralar suw gaýnan nohut dary ýa-da
Başka şoňa meňde ştatlardan ölmedördi nahar berýärler. Gaplarym itin ýalagy ýaly küýde şanak, her şanagyň başynda 3-4 adam borup oturmaly. Şu nahar bilenem mudar etmeli. Hanyň ýetir hanasy 2 howul eken. Han bolsa günle gün aşa diýen ýaly özüniň hadyny çeşmesi bolan sürmal hökümini ýetir-hana aýlanýar eken. Biziň eltiriň günümizden ertede han gelip aýlandy. Ol orta boýly, ter gara takkalynyň uzy sırpyryn adamdy. Şu wagt onuň 46 ýaşy, 4 sana maýaly bar eken. Daşynyň göräýme ol bir sypaý adam meň diýdi. Emma ol öz hizmetkerlerine hapa söýýärdi. Oň agydy gat eken. Hanyň ady Hasan Ali Begdi. Hizmetkerleriň aýtmaklaryna görä tükönüksü, ulu baýlygyň eýesi bolan Hasan Ali bir şeýle bir kusýut gasgynç. Hatta yarım buran üçin adamyn suw salma ýenişdirip, ýygynyň at derini gömdürýär eken. Aýallaryň gaharlaryň wagty boldy. Hyzmatçylarynyň biriniň üstüne nüşip şonu ýenişdirip içini toguldur eken. Ene şu zalim Hasan Ali aýdanyp ýetirler hyýnat görýär. Men bir näçe oşam ukyny alyp bilmänim üçin geçen gize separyň üstüne bir uklapdyr. Häzirim ýa ukudan oýanyp zırnjyrly aýaklarymny öňe wakawda oturdum. Han uzy sırpyryn hakkalyny eliniň aýatyny okulady. O diýälesi gaýtady diýip ýanyňky hadymyny sorady. Oňur sakkal büdü hanaga diýip meni görkezdi. Meniň astul lokal gözlerim oňa ukudan aşylan wagtlarym bolan üçin hurmaýa gyzyl bolmagy şemeli. Han dogurmak maňa wakaty kelip etdi. Peh. Doğudun lal dälidi. Muny ol öz dälimi bilen döýdürüşdirip tomaşa eýlemek lazımdy dedi. Men bolsam göz ýandy, pahay bu doňuz dilini meni öz galatynyň däli bilen buruşdurup tomaşa etsew diýip pikir etdim. Şo günden soň ýetirleriň arasynda men adymy däli diýip tutdular. Şu mudar bilen onuny kun geçdi. Biziň kergun maşymyzyň ýygynyň inisi gelip satyn alyp ağasını yetirliklerini çıkardı. Bizim kervanımızda olan yollaştığımızın köpsünün ýygynyň howaslarlar gelip yetirliklerini çıkarıp alıp gittiler. Men bu ýene men ýaly ýygynyň näwmet bir ýigit galdy. Men ýygdymda galan inlerim ýaşdy. Oň sesine de ýarlykly garypdy. Olaň ýarym tümüne de güýçde geçjek däldi. Oňa men gözüm ýetikdi. Biz ýygdymyzdan näwmet bolup ýatyrys. Hanyň ýetir-hanasy bolsa birden ýetirden nolýa ýene bir denem gowduýar. Kä wagtlar 100-200 ýetir ýetdi, kä wagtlar 3-4 adam bolup galýar. Hanyň saraýyna bir gurrun bolsa, o habar howul hyzmatçylaryň üstünden biziň gulagymyza ýetdi. Şo günleriň bir ýerine şeýle bir habar gulagymyza degdi. Hasan Ali Han Nasireddin şanyň ýanyna gitjekmiş. Oşonda şanyň ýanyna beýlek hanlardan has awraýly. Has edermen batyr iş bitiren adam bolup görünmek üçin bir gatyr ýüküri altyn kümüş, bir ullokan türkmen kellesi, hemde türkmen atlylarynyň iňin namlarynyň birini soňga alyp geçjekmiş. Türkmenlerde ada wadaty ýalama eran bir ýynnam at barmyş. Şol aty alyp gelene bir näçe tylla hem köp malyny gambermegi. Şonu alyp gelen adam ýeriň özüni hem nöker baş etmegi Hasan Ali Han wada berdi. Şol işi bitirmek bolsa Ali Beg boýnaldy. Ol hanaga. O işi menden başga adam bitirip bilmez. Men o aty döwüşip alaryň, hile bilalaryň gara, şo aty men getirerim diýipdir. Ýa-da şo ýurtlary bilet bir adam ýene hem tapypdyrlar. Şol dönük bilen Ali Beg ertigiden gaýraga alman. Şo atyň uğruna çykjakmyş. O lokan kelläni bolsa olar ýetirlen arasyny saýlajakmyş. Gulagymyza ýeten şu habar meni ören ýynjyk sadanlyrdy. Sebebi diýseň men süňkwaşy ýer ullokan gugurama laýyk ullokan kellämmi? Onun soňra men ýaňy murtu tagan ýaş ýigit bolan gözü men kellämde bolar diýip oýlandym. Nasireddin şahy sowgat berjek kelle men kellem bolsa o diýip içime epletdim.
Emma görün şowa ýetirlerin hemmeten öz kelleleri hakynda pikir etsen ortada gerek. Edil şo günlerem hanyň ýetirhanasynyň ýetirden dolan günleridir. İkinci tarapdan olsa, ahalyň iň ýernamatlarynyň ogurlanjagydy maňa az howsara salmaýady. Gulawmyza degen habar dogry bolup çykdy. Şo günüň ertesi gün orta ýakynlaşanyna hemme ýetirleri jaýdan daş çykardylar. İkinji howlak ýetirlerim getirdiler. Hemmemiz iki ýakyn adam bolup giň howlyň ortasyna biri bir tadyrgyn edip hatara oturtdylar. Onundan hemmemiziň kellämizi ýalaňyşdypdylar. Hasan Ağa hanyň özi başga bir näçe hadymlary bilen birin kellelerimizi fiýinläp başlady. Ahyrynda olar adamlaryň ol başyna bir kelle waka nazarlar dikdiler. Olar öz aralaryna şo kelläni makulan bolmagy çemeli. Ýennam ata urlanyp getirilip şahyň ýanyna uruljak gün şo kelläni kezip horjuna salyp alyp gitme unaşyp kararlaşyp çykyp gitdiler. Şo atyň özünde bilen hemmemiz ýanky ullokan kelleli adamyň töweregini işdi. Adat boýunça belli bir uly iş bitiren ýa-da görülmedik ýer bir batyrçylyk wakasyny döreden bir ýaryň töweregini şeýleşigülen ýüşmelen gurulýady. Endi sen özüň bir oýlanyp gör. Bu adam biziň ýaly ýetir. Şo goly bagly biýüne ýetirin kellesem bir biýünen kellesi bolan üçin. Nasireddin Şahanyň ýanyny ýurt talan sorun Hasan Ağa hanyň abiryny onun batyrçylyk şöhratyny ýokary götürmelimiş. Elbetde biz onu töweregine şahatlykly dabara bilen ýygnanyşmadyk. Gam bilen, gaýgy bilen dolan göwnümizi diňe boşadyp galmak üçin ýygnanyşdyk. Doğrudanam fiýinçilerin saýlaşýady. Bu adamyň kellesine barabar geljek kelle. Bir ýatan ýetirleň arasynda ýokdy. Onun kellesi 4-5 adam üçün palaw uşirleýän gara gazany meňdiýärdi. Ol adam 41 ýaşyndaky. Onun kellesine göre gowratanmady. Ol adam tegelek gara ýagy ýüzlü, garymsyrak gara sakallydy. Onun murtlary garymsydy, gaýbatlydy. Onun düýäniň bagyry ýaly 20 ýüzüniň sag ýaňagyna ullokan meňi bardy. Bulan hemmesini ýokurdyny. Onun sat maňlaýynda bolsa, galazyň ýa-da eýranly lütçöklörün ay paltasynyň my? Haýdam bolda şorra meňdeş bir ýaraň saran köni ýarasynyň ýygy ullokan tege bolup durudy. Onuň ýüz keşbiniň üstüne o ýara tegasda goşulyp badamyny şeýler bet haýbat. Döňer hem garadan gaýtmaz, batyr sapatyny görkezýärdi. Hasan Ağa han sowda gitme üçin şeýle sapatdaky türkmeniň kellesini tapanna şenin artyk begenen bolsa gerek. Emma ol adamyň ullokan goýun gözlerine hem onun özüni alyp başyna seredenini, ol edil bir dünýä düşünmeýän haýwany meňdiýärdi. Anha onun kellesiniň kesilmegi hakynda karara gelinip gidildi. Hanlar üçin adam kellesini kesmek, toğun boğazını kesenden ardan hem anha dahirin. Bizim hemmemiz ona yüzlenip yerli yerden ertirin özünü sen kellen kesýärler. Sen öz nazatyňa bary bir ýol tap diýip ýüregimizden syzyryp gıýgyrşar. Emma ol damma adam men alňasaman perwasylyk bir goltugynyň bir dugum gatan çörek çykaryp gemirmäge başlady. Ýöne bilen biz ýüregimizden syzyryp aýtsak onu ölümden gutulmak üçin belli bir çykalga, belli bir ýol görkezip bilmeýärdik. Ol damap gaty çöregini gemirip tüketdi-de öňkü perwasy arkaýynda bilen gassanyp darykmak näme gerek? Almany göýgokly ýere düşýänçe ýa pelek diýen akyl bardyr. Bular şuň atogurlugyna öz batyrdyny berdiler. Emma o ýerde baryp gadygynyň şerip alyp gaýdyrmer at ýok. Diňe bir ýerde aýagymyz zynjyrly belni wanatyr. O ýerde müňlerçe laşynlar haýbat bilen ganyk kakýar. Olar her geten gargany öýtöwrüň eltmezler. At gelmese, men kellämi mentek ýerine garjak aýdyň ahyry. Bardy geldi ýerte ýa soň kun olar meniň kellämi gerekleseler. Ondan soň günni görürse. Hawa çykmadyk çany umyt wa diýip ol adam bir hiri ýoğunu sesleri görle, sözüniň ahyryny da nakal tirkedi. Onuň sözleri agrasy. Onuň sözleri asady. Emma öz gowrusyna laýyk ýoğunusy. Onuň sözünden soň
birin hemme aldamışdyk. Ol ýene goltuğundan bir döwüm şeýle çykardy da agzyny saldy. Bir şeýine meni ýudandan soň ol ýene siz maňa ölümden gutullyp aýdýasyňyz. Ýöne gutullymak aňsat. Emma näde gutulmalygyny gölün aýdyp bilýäriňiz ýok diýdi. Ýene hemme aldandyk. Birden kämen enne diňe gasmyk ýoly gardy. Şonun başga uğur ýok diýip öz ýüregime gelen aýdyp goýberdim. Aramyzdaky ýaşullarymyzdan birim "Awa şonun başga şeýeri ýok" diýip men aýdarym tasdiklady. Emma bu gasmy üçin beýik howullardan, onuň soňam beýik galadan owrunyk bilen hiç kime duýdurmany aşmaly. Beýik aýagyň agyr künnülik hem zanjyrly nähili başaryp bolurka. Ine şu mesele ören kıyınlı. Her neyse de bolsa, bu hakda ol adama hiç tat aýtmady. Üýşmegimiz hem şunun bilen saçdy. Ol adam meniň gözümde meňe bolan üçin ýetirler meňli diýip oň adyny tutýardylar. Belki atenesiniň dakan adam şo bolsa biçime derler. Akşam garanky atlyşan badyna her kim aşakka garanky bastyrmak girip öz ýerlerine geçerdi. Men ornum ortarakda bir tütüniň düýünledi. Galtasız açyk ýyşykdan dolan ay üstümde ýarkyn salýardy. Soğuk şemalam kuzarlar burýardy. Soğukdan hem beter bir gize pikir maňa uky bermedi. Öz hakymda oýlanýan. Onundan kelle salynjak adam hakynda. Onundan owurlanjak at hakynda garad. Pikir-pikirin ýydan gelip kellämi dolýady. Ukudan ýokdy çykýardy. Ahir men uklap bilmän dik oturdum. Edil şo demdi. Bir gapdarymda zynjyr şagyrda bir agyr gelmeň omuzymyň üstüne düşdi. Şoňa birlikde ol "Näme däli? Okuýun tutmaýarmy?" diýip salaja ümürdi. Men oň şo kelle salynjak adamdyň tesirinden detkeni tanadymda, "Hawa meňlagy pikir ýatyrnak" diýdim. Meňli hiç da sözlemän meniň gapdarymda oturdymdy. Bir tarym oturundan ol "Sen gaçmakdan başga ýol ýok" diýdimmi? "Däli" diýdi. "Awa şonun başga ýol ýok meňlagy." Meňli gaçmak barasynda hem şunun artyk sözlemedi. Ol başga urdan söz açyp, öz başynyň geçiren wakalary gurrun bermäge başlady. O ýaşyt wagtynda bir agynyň gapsyna talaban bolupdy. Şonu diýhinlik kuýu bilen gatfygot öwrenipdi. Bir sapar agyň hoz hazagdenne Ahunyň ýanynyň hyzmatçysy bolup Mekke Medine'de gidip gelipdi. Ondan soň bolsa ol şarwa baýlaryň sopan suruny etmäge başlapdy. Baýlaryň badyny taraňsyrdan golan, şo mahallyň üstüne ol İran hanlarynyň taraňsy sapawlaryny, Hywo hanyň garaksyr topuryny garşy gaty köp saparlar göçüpdi. Maňlenäki tagymy hem şo söwüşleriň birini alypdy. Ol gozulum bir näçe sapar İran hanlaryny ýetip düşüpdi. Şonda hiç bir wagt onuň malyny bakýan baýlar, onu ýetirlikden çykarmak hakynda çyýyp ýalym arz etmändirler. Hemişe ol ýöňe kuýubyny ýetirlikden gaçyp gutulýan eken. Bir sapar ol Hywo hanyň berk zynanyny hem typ gaçypdyr. Ol garyplyk derdinden tä 35 ýaşaýansa öýlenip bilmän gelipdir. Ahir bir garyp çopany giden öýrenipdir. Ýa-da onuň 2 tane ýaşasyk ogly bar eken. Ýaň ýakynynda bir gyýlar bolupdyr. Ýa-da ol çopan surup edýär eken. Bir gün baý ony 2 düýe buğdaýy ýötmek üçin arkajy beripdir. Garawmyň jümmesinden etege çykan ýerlerine de Hasanaly hanyň garaksyr toparda taşyp, onu ýetir edip alyp gaýdypdyrlar. Bu saparam ol şeýle boldy jypdyr. Men meňriň başyndan geçirenlerini gazakly erteki eşitýän ýaly diňledim. Ol ýatmak üçin öz ýerine gitmek bolup turdy. Dünýäni pikir etme. Hiç taýt gaýgy etmedi ýatdy. Okuýan. Gaçmak hakynda bolsa ertir oýlanşylyp, zanjyryny şaňardatmajak bolup ören okuýplyk gülen darysky ýadynda gitdi. Emma bu ogurlanjak ýerinem atakynda pikiri men hiç kellemden çykaryp bilmedim. Men pikiri bütünni kellemden çykaryp ýatsak bolup jan etdim. Ýatdym. Ýöne gülün tä daň atýança şol at hem şol atyň başyny geçýän gazakly hadiseler düýşüme girip uzun giýjem geçirdim. Düýşümde käte ol atyň üstüne oturan öýdümi görýän, o meni ýetirlikden torýa, käte bolsa ol at kanat baglap uçýa,
Üstünde oturun Batır orada yurdumda solup giren İran şahının koşunun derbi dağın idi. Şehire gazaklı düyüşlerle men şok yiyeceğim geçirdim. Ayaklarımda şangırdap zanzarın tetine gözüm açamdı. Dene şonda men görün gazaklı hem süýüzü hiyallamyň uğru bir düýüş ekendigini aňladym hem tukatdy boldum. Olat göýük tepellem atydy. Ol uliyle belli olup adı yayran doğru depelli deyip yaşul sözüne bir dini verdi. Soň ol doğru depelin tarihinde bolup geçen wakalary aýtmak istedi. Şo ýerde yaşul başymyzdan ýüren kän waka geçdi. Men gürrüňden gürrüň çıkaryp baýaka gürrüň arasyna özümiň otur geçýän wakynnaky. Ýa-da goňşymyzyň gulugy jonluk ýeşegi wakynnaky gürrüňizi aýdyp goýberýän. Belki melhen gulugyň kamaty getirýändir, belki bu gürrüňler saňa asla geregem däldir diýip maňa seretdi. Ýok, hiç beýle däl. Sen berýän gürrüňleriň men şün boýdan maşa ören gymmatly. Çünki şo döwri men görmändirin hem eşitmändirin. Senin şu gürrüňleriň benim üçin erteki diňländirim gazakly ýazmyradagy. Egerde men şu gürrüňleri başga bir niýetaniş adamyň agadan eşiten bolsamdym, onda men beýle düzgün bolup biljek zat däl. Dogry toslama, hyýal riwayetdir diýip inanmazdym. Emma welin geçmişde bolup geçen tähin galmary wakalary ýogud günleri agyr ýagdaýlary häzir men öz söýgüli garrymyz bolan sen agyryňdan eşitip oturýarym. Senin bu gürrüňleriň ýeke bir men üçin nälerliýem, ençeme meniň ýarlar üçin gymmatlydyr diýdim. Şonu ýaşuly. Bu gürrüňlerde şiit ýalym hyýal oşanna ýokdur. Olaň hemmesi özümiň gözüm bilen gören, hem öz başymdan geçiren wakalarymdyr diýdi. Şondan soň o gürrüňini doğru depelin tarihine baka vurdu. Bu waka bolup geçende men 20 ýaşymy içindedim. Indi meniň 97 ýaşym. Şu waka näçe munun olur bolup geçipdir. Indi galam öýe ýeriňizde ýyl hasabyny öýüňi gowy taparsyňyz diýdi. Ýaşuly bütüdüni siz ýaşlar indi alamly bilimli bolduňyz. Men şunu goňýan. Emma bizim zamanamızda hat ýazyp okuma bilen adamy tapmagan ýüren kıyın muşokkatdy diýen manyny aýtdy. Soň ol öz hem aýyn sözüni dowam etdi. Bizim Hasan Aly hana ýetir düşenmizden 2 ýyl uzul. Ýazymy ýagynlyk, ýagynlyk boldy. Meýdan sonar got doýumlyk boldy. Hemişe öz mallaryny ýetege ýakynlaşdyrman garawmyň zümmisinde oturýan sarwy baýlar. Şo ýyl agyr birikdirip ýetege ýakyn bir ýerde ýadlymy öz aralaryny karaýdypdylar. Ýadlyga çykmaly ýerim bäherden ýeňsesinde bolan bir goýunyň töweregi bilinipdir. Bu habar bütün keser kızı ýaýrady. Sagymçylyk eder, süýt gaýmak eder. Bir küýde saýa gedner diýen pikir bilen arkaşlylaryň ýarysy ýadlyga çykdy. Bizim başgalarymyz ýadlyga çykman galada galdy. Ýöne men göçün goňşularymyzyň göçlerini eltişmek işi bilen ýadlyga çykyryn ýere bardym. Ýadlyga baran iratyň öýülleri satmalyny sadaragyn hatar edip dikipdirler. Agar Kurinow bolupdyr. Agar Kurinowanyň gurulany ýeri hem eýlesine ses ýetmejek şägeltiň iň ferin meýdany. O meýdan hem diýe çykýan göýük ýaşyl otdury berilipdi. Bize şeýle bolundy ýazdylar. Ýyl aşy bolup durmaýar. Negada bir ýyl bolýar. Şoň ýaly hem büýlem bollumly ýazlaryň biri boldy. Giň meýdanyň orta arasynda hem bir näçe goýular bardy. Bu goýular azy suwly goýulary ýaly 20-30 gulaş soňlukda däldi. Bu goýularyň ýeri garawmyň etege sepgitde bolan üçin. Bularyň iň soňy gulaş ýarym bir gulaşdy. Suwam süýjidi. Kurinowada şu goýularyň töweregini seýrgin bolup oturdy. Giň meýdanyň 4 töweregini bolsa, beýik gum depeleri gawat durýardy.
Bilip bolmagy düşmanyny şola edem. Yüzünün uğruna gidivermesin deyip depelerin üstüne gannım şerke sağlak gal çöpler dikip onun öňünden garym galyp teňger guratdylar. Şol teňgerden Günürtü tarapy gum etegidi. Demirgaly gursa garawundy. Arkaçly türkmenleriň ýadyga çykan habary Nasireddin Şahanyň gurugyny ýetipdir. Şahanyň jansyllary ahali türkmenleriň köpsi bir ýere düşdi. Öýleri hem ýaragy şeýder wagty. Eger şolaň daşyny gabap, dady hiç ýere ýetirilmän ýok edilse, şondan soň ket arkazy eýrediğimiz bolýar diýen habar berýärler. Nasireddin Şahym 40 000 atlyny jemläp, oňa özüniň baş terkezlerinden Zafarul hany başlyk edip belleýär. We eger sen türkmenleriň şo ýygynyň ýerine gan saýkap, ýok edip ket arkazy eýresen, seni ket arkazy han edip şo ýurduň ýytýaryny hem öz ýerine berin diýip wada berýär. Şonuň bilen birlikde özüňiziň hemme nöker atlylaryňyz bilen Zafarul hany goşuryp türkmenleriň üstüne waka atlanmalyp olasyndaky hemme Horasan hanlaryna ferman edýär. Zafarul han ket arkazy gan saýkap, külli türkmeniň üstüne han bolup ýurt soramak arzuwyn edip, devdeve dabary bilen topy topganaty okyara gorganatyny tüýrep, oşun çekip uğraýar. Oňy galalaryň hanlary da öz nökerleri bilen muňa goşulyp bile gaýdýarlar. Bir gün daň ýagtyryň wagtlary dünýäden habarsy oturan owanyň 4 töweregini agyr goşun gursap alýar. Bu goşun hemişe tanış düşman Nasireddin Şahanyň ýygynydy. Ol görünen badyna hemmeler dessine tanadylar. Emma göri agyr kürün gowa gabagy da galdy. Arkaç galalaryna habar ýetirmäge ýol galmady. Şo müddetiň özünde owa aýak üstüne galdy. Indi goran molle bir mesele oğlandan ula hemmemiz düşünüklüdü. Şo demde 200 töweregi harlary mergen domur duşal galaşyp teňgerlen öňünde orun tutdular. Hayatly, ýawdal atly, ýol atly hemme jemlendi. Olaryň hemmesi 300 töwereg boldular. Ondan galany piyadady. Uzakdan başlap baýol hemme ýere ýereldi. Aýallar bolsa goýun gyrkylýan garkalyklary seyriň uzuna harap naýredinler. Guralan teňgeri ýoňkysynden berkleşdirmek uğruna çykdylar. Beýişde oğlundan ula aýal erkek hemme gatnaşýarlar. Indi goran boly te ýagyrnyşlygyň dagy ýança. Te iň soňky demiňe geçen teňgerlen öňünde bolmaly. Düşmanlara ýetir bolmaly. Ulynyň kiçiginiň bar düşünjesi maksady şodur. Ýarlaw geçip gelen arasynda hemişe goşuny ýol başlyk edip ýören belli terdarlardan, tanýamal batyrlardan hiç biri ýokdy. Diňe öz ýanynyň özüne güwün ýetip, inni goşuny terdarçylyk etmek hem başara edem gerek diýip pikir edip ýören adamlar bardylar. Şonuň ýaly agar kürün obanyň ýady bir galanyň üstüne ýagy döküldü. Agar hop abanyň wagty, howsura düşýän iki ýeke ýer ýürüklerim tapylýar. Köprün suwat, şeýle adamlar tırtaklap öz gorkoklugyny ýyle duýdurmajak gulpsan edýärler. Emma werin olaryň käbiri, özüniň gowşoklugy ýa-da tırtaklamagy özüniň kuýpsuzlygy sebäpli, ýüregine howsulany daşyna çykarýar. Şonuň ýaly şu agar kürün obanyň içinde moğollu gutu diýen 50 ýaşlaryna bolan bir adam mady. Aşanna bolsa bir wagt ol adam Buharada okap gelipdir. Şonuň şiýerim oňa moğollu gutu diýýärdiler. Sargo baýlardan biri moğollu gutu. Şüýlem kedar kaza maslahat bilen ýarda gasykýar. Sen maşgalan bilen ýarda gasyk. Sen özüň bilen görýänmi diýýärmi ýaraýasyň. Maşgalalaryň bolsa sagymçylyk edýär. Süýt gaýmakdan horam bolarlar, horram bolarlar. Abulan üstüne de meşik ýag edip gaýdarsyň. Saňa mundan gowy näme düşünip gerek diýip moğollu guta maslahat beripdir. Moğollu gut hem aýaly ogly agerin gaýdy bilen göçüp ýardaga çykypdyr. Ene moğollu guty inni ulu howsula düşüpdir. Ol aýagy bişen ýaly bir ýerde durup bilmän gowdurly ýady. Ol şo bolup ýörüşine kim teslenip hüngürdi ýady. Ay moğollu guty başyna turşy çykkan moğollu guty.
Hey senin atağın babaňda. Babalan sagymçy bolup bir zyldyk ya diýişini degirini barmy? Sen bir ýere ne görüň gelýärsiň bir ýere. Tapanyň ýyp hemije keň ýaly galanyň derwesinden boýnuňy uzatman otursaň bolmaýarmy diýip öz-özüne käýnýärdi. Ondan soň bolsa, ol ýazlyga çykmagy özüne maslahat beren baýyň ýeňsedinden oňa hem köpük gaýmagyň da gura goýnuňda. Üstesine ölüýüň diýeriňem. Tarapyň amursun diýip söýýärdi. Käte bolsa ol maşgalaryna bakaýdy. Bularam ben başyma köpük gaýmak ýyjak adammış. Ýazlyga çykarýanda çykarýan bolsup, ulamy kamata getirdiler. Ene köpük gaýmak diýip üňürdeýärdi. Onun göwnüne İranlylar Moğollu Gutuyunyň diňe bir özü üçin solup gelen ýaly. Onun 25 ýaşly ogly, kaka, bir ýerde agyr kürün owa ýatyr. Bizim janymyz hem ary böyle ýylinkiden tüýzler ahir. Ýugurdy gorap saklar diýip onun howzularyny köçeşdirjek bolýar. O bolsa, ejen garkyra bilen saklajakmy diýip gyýrýardy. Gepin gyýtgady Moğollu Gutuy gaty ýelýär adam eken. Mereke owanyň orta arasyna ýygrandy da maslahata başlady. Açyk howzulu, açyk howady we otuň üstüne ay berip tegelenen merekeniň kimsi şahly hyrlasyny somoldy otyr. Kimsi we otuň üstüne ay budaşyny urap ýygy gylyjyny ýöňüne kete basıp otyr. Kimseler bolsa, ay üstüne durlar. Maslahatyň çözülmeli meselesi hem mükşemeýälimdi. Birin ýaly ýetginjekler hem şagalar bolsa, merekeniň daşyny keslerini çykarman diň taşy otyrlar. Ene ýaşullardan biri oturan ýerini tede başlady. Adamlar düşman ödünün agyr ömür kän goşuny bilen gapyrlykda biziň daşymyzy gurşa boldy. Biz bir taýda güýjümiz bilen agyr goşuny gaýtarmagyň ötdünden gelip bilmerdi. Hayır etmeň. Galalara baka biziň şapar göndermemiz zerur diýdi. Kimdir de bir ýigit murtun diýip barady. Biz şu ýerde güýjümiz bilen ýaýlamyzy gorap saklap bileriz. Bir öz güýjümiz aýanmasak, şapardan bile peýda bolmaz diýip ören bu sonuçly görülerdi. Onun ulu gurruna ýaşullaryň bir ýeriniň gahary has gatyryň bolmagy çemeri. Ol ýeriniň gallada ýaşullar maslahat edip duran wagty hem ýaly ýigitleriň gulagasy oturmagy gerek. Biz şapar göndermän asmana garap otursak. Agyr maşgalany gargyna berip galakan saýkatman islämzok. Bir paragat oturan ýerimiziň üstüne. Şolup gelen Eýran şahynyň goşunyny derbudagyn etmek isleýär. Hana ullip elindäki tutup duran şahly hyrlasy sandap gitdi. Geçirilen gyýyk maslahatda mesele çözüldü. Ýokman safar ýermek bolup hyranışmak meselesi çözüldü. Safar ýermeli boldy. Oňa birinji urudulan at düşmanyň halkasyny bögütüp geçip bilmedi. İkinjini ýermeli. Eger olam başa barmasa üçünjini ýermeli. Eger olam başa barmasa üçden soň puş diýenleri ýaly safar ýermeklik puza çykdy talap edilmeli. Şondan soňky görmeli şäher hakynda hem şu ýeriň özünde maslahat edildi. Eýran şahynyň leşkerleriniň ýakyn ýerine guýy ýok. Olar gatyrlary ýükläp, getiren tuğurlarla mudar etmeli. Onun bilen hem köp bolsa 3-4 gün mudar ederler. Şoňa görä hem olar biri tezirek almaksy bolup ýygydan şozarlar. Olaryň şozuşlary hem öýleri üçin gyrgyn bolar. Ýöne bilen şunu bize köp gurşun hem gurok däri gerek boljak. Biziň şo ýagdaýymyz agar. Bardy geldi şu tarapdan biziň ýagdaýymyz howp astana düşdi. Onda bir keýmir köriň edişi ýaly. Suwdan bir garaş ýokardan agas gelmekdirip serin fingrek düşäp guýlar gömerdi. Tapma diýerler. Düşmanlar näme biletdir? Bir ýeriniň suwunyň ýakynyny bilmediler. Ondan soň bir gije urdu çykdyrşa başlap fay atlyny, ýawdar atlyny, ýol atlyny tapyr goýberip, ýeňde ýatan düşman halkasyny böwürdi. Galyş bilen goranyp aýal ogluny şok maşgalany yararly goşkem alyp gülerlikde garawmyň jümmüşine baka aşyrar. Şunda bolsa, biziň uly umytly daýanyjymyz atlylar bolmaly. Emma piyadalarym ýalyn
Gılıç bilen atlaryň ýygyna bolar. Maşgallar bilen goşlaram adyk sugular düşmanyň harkatyndan geçirilmädina. Atlar ýygyna öwürmeli, ýene düşmanyň üstüne solmaly. Şeýle soluşlyk bir näçe tapar gaýtalanmaly. Ýalyň gılıç piyadalar, harly mergenler, ýöldüriniň iň soňky oklary bilen maşgala göçünden arany gaty ülmän, ören tiradapyrlyk bilen ýüremeli. Gaby halkatyndan çykan giýjämizden atýança tagaman ýüresek, garmyllaryň garaşar diýen ýaly düşman bilen ara uluklaşar. Daňatandan soň bolsa, atlylarymyz hem göçüň ýygyna ýeter. Şany körleri garawmyň jümmüşini burunlaryny uzatyp bilmezler. Elbetde bete göçde ürün ýetenme köp bolar. Ýöne tutuşlaýan gyrylmak kem bala şagary ýefir galdyrma howpundan gutular. Ýaşullar hemme tarapyny ölçäp çenäp öz aralaryna gürleşdirir. Ahir ulan biri gelinini sapar göndermekde bagytyma synap görelýär. Birin sapar gitmek üçin ýyňyna maty taýlalyň hem gılıç urmagy ýokda saratyn ýigdi bereliň diýdi. Atlar synylyp çenelli. Ahiram göýük depelleriň dor depelliň atyny sapar ýermegi hemmeler makul gördüler. Şo wagt dor depel 4 ýaşyny doldurdy. Ýaşullar at 4 ýaşyny doldurundan soň yetmejek mendil bolmady diýdiler. Dor depeliň eýeri kelçeňrek sakkalyndan ýaňa ak görünen daýaw adamdy. Ol atynyň uly üçin sapara gitmegine won süýler radylyk berdi. Töwerekde duran ýigitleriň arasynda men gideýin diýenlerim köpeldi. Emma atyň eýeri men atym sapara gitsek bolsa şoň bilen men körpe oglum gitsin. Atym näme boldy goý, oglumam şoň bilen bile bolsun diýdi. Ol özüniň 14 ýaşly körpe oglunyň boýunyna ullukan gyzyl ýaglypdandy. Ýüri buğday renk togolazyk ýaş oglunyň ýanyp duran tegerizik gözleri onuň dowumlygyny aňladýardy. Ol kelletine giyen telpegini aşak basıştırdy. Ýegrindäki düýüňinden dokulan sowda şäkmeniň iki tyýyny salyp, birine tarap ak bir guşogyny ısırıştırdy. Ýawşy şuhlandy. Şo koýul aýagyny üýüňe eltip, saratynyk gören eýeriň üstüne atlandy. Ol ulan at minmäge öýren ýezber bolupdy. Bir näçe ululardan mökdelepdir. Ateýeti dordepel zilowlap, kengeriň bir çetine etdi. Dordepel kelletini dimdik tutup, halawladyp, talawladyp, almy gözlerini töwregine dikýärdi. Ol goýa şereketler edip, töwregine üýşen märeke bilen iň soňky koşlaşýan ýaly. Şo wagt ol bir kişiňe görüldü. Ol hem biziň gulagymyza soňky gamly hoşlaşyk bolup geçdirildi. Ol uluny birinji haýsy gala, kimiň ýanyna barmaly, näme diýmeli, hemmesini aýtdylar. Sözüň ahyryna da biz 3 günden artık saklanyp bilmersidiler. Indi 14 ýaşly ulan dorda pellen düşmanlaryň agyr goşunyň üstünden urup geçmeli. Iň gorkulu ýerim şodur. Ýadlyga çykan agyr kürün owanyň oglundan ula ýalgydyny sözügüm şu oglundy atdy. Atyň eýeri dorda pellen zylowuny görüp durdy. Bar oglum, Allah ýaryň diýdi. Dorda pel ýiti gözlerini garşyna dikip özüni bir oklady. Lasyny uzun uçuşýar okturup bitdi. Biziň hemmemiz ylgaşyp bir gapdalmyzdaky beýik kum depesiň üstüne düşdik. Şahyň goşunynyň baş terkerdäki Japarul hanam öýe töwreginde bolan hanlar bilen bir beýigiň üstüne sadyr şemerini dikip oturan eken. Olaram şo ýerden tomaşa edýärdiler. Dordepeliň şykaryn uğry etekdi. Ol uğurda beýik kum depesi ýokdy. Kiçik tümmezikli düzlükdi. Dordepel hengerden çykyp atyryn ok ýalyp uğranmadyna 4 töwerekden eýran şahatyň beşkerler onuň üstüne wakat goýdular. Dordepelem hüşgär düşgür aňly ýaly. Häzir ol özüniň näme ýumuş bilen bar ýanyny düşünýän ýaly ýyzlydyna topor bolup garşylyndan hem gapdyryndan çykýan eýran ýablaryndan sapatyp, olar topor edip ýyzy galyp geçýärdi. Ateýeti garry telpeg ýeline bir oturup bir turýardy. Şol ok ýalyp barşyna Dordepel şah goşunlarynyň iň aňarky toporunyň arasyndan bögüdip geçip gitdi. Şonu maňyrdy. Ýöneköy gözüň sala ýetip duran ýerine bir beýiklik alaň bardy. Dordepel şah atlylaryndan arany öýrän uda gaçyp bat bilen barşyna daglap, şol beýik alaňa çykdy. Şonu atyň ýelginiň üstüne oturan ulunyň boýunyna daňylan gazyl ýaglyk galgady. Ondan soň at aşak iýinip gözden ýitip gitdi. Dordepeliň eýesi uludan diýmen alady. At düşmanlardan gutully, indi düşmanyň oky Dordepeliň eýinden ýetip bilmez. Ol şu gidişini ýitirmänem barjak ýerine ýeter diýdi. Ol garry atynyň çiýip öz tabyny ýitirmän, düşmanyň fagaman sapyp şo beýiklige ýetenini tezitlemek üçin
oğlunun boynuna şu kadar yağlı dağıttı. Şal eşkerleri niyavmit olup, yavrularını elefledip helle ulaşıp eğillerine dolanılır. Sapar in hatarlı geçitten sağ salamet geçip gitti. Inni siyavluk gülen yoluğun bir bela uğraymasa, at şu gidişini petirtmen barzak yerine yeter. Men onu şu tavada salıptım deyip, Dordeperin eyesi arkayınlanıp bir ınanışıpla etti. O zamanlı adımlarda atlara ınanış hem bil bağlamak öğren güçlüdü. Dordeperin eyesi hem Türkmenlerin en öklü teyislerinin biri adaplanyadı. Yadlığa çıkan yaylanın oğlunun ula hemmesinin yüreğini giden sapara ulum ettirdi. Hatta inni olur, odal jelladın hanzarının astına duran kelleleri ölüm hopunun kutuldu ifadapladılar. Hemmelerin yüreği tuğulundu, güçlerine güç koşuldu. Batırsılıkları yönküden arttı. Hey bir ağır koşunun içinden sapar geçip gider mi deyip, öz başına hüngürde oturan Moğollu kutuyunun hem yüreğine kovsulusu yatıştı. Şu vakit yaşlılardan biri, "Zambire attılı, üsüp durmayan pede düşün" deyip koyuverdi. Bir ılgaşıp beyikten peti indik. İn daşat yan İran yarağının okuy. Bir ne söyledim bir de yetmen, bir depen üstüne düşüp tozun tuludu. Depenin düğüne üyüşünü yaşlılar, Goranın uğruşun ne hilalıp parmak hakkında gurrun yetişmeye başladılar. Kimdir biri? Gadim kılan aydışı yari. Uruşun gengeşi olmaz, yugurduğuna soğup giren düşmanı elin iyilen tapan tupan yarağından uru vermeli olur. Bir şahanın koşunun soğup gelişini dengeşiğini görmeliler. Onun odurluğunun göre geliyor. Şahalan haanlan koşunlarının kalak kıyadetleri de, uruşuşları da bilemeyelim. Orada öğüdlerin zanlarını öğren füyüzü görüyorlar. Biz ortak öğüdü yurdumuzun üstünü, maşkılamızın karıştığına kara kellerini orta koyuyoruz. Bugün hem işeki uruşuşumuz yali, şahın koşunu olur. Onun giyiceli olmaz. Karan katlısından beylek täden ağır yansa, dumurluğuştan üstlerine solur. Ganimleri parağıt yatmağa koymarsıydı. Başka bir olsa, şahının anamdar koşunu terkerdeleri, hem işeki edişler yağlı toplarını, zammireklerini, hem tüpenlerini bir de vaka kurak, yine gümmürdü denderi turdurlar. Hem ölüyor, doğun yurdumuz taşlayıp ürküp kaçar yal bir toğuşan yürek değil ahırı. Bular öğüd ayağı bilen öğüdü gelen olcadır. Ata bağılanmadan kovdu kaç duruşunu edip, biz bunları pıtradarsıydı. Şu maslahatta atlılara, mergenlere, piyadaları yolbaşı etmek için ayratın adamları bildirdi. İngarlardan bir yersem, ol götürüp, "Kalıcına keskir bolsun. Biraz yurdunun üstüne kan ökön yigiden hiç bir armağanı yoktur. Üstünüze solup gelen düşmanları kırın. Sizin şiit alem günahınız yoktur" deyip pata verdi. Odal aydırışı yali. Gün öyrüden ağanlar son. Zapargul Han hemme yarağı bilen parağıt oturun ovan oku tutmaya başladı. Emme gol doğurdunum, boş gümmürdü olup çıktı. Topların oku sapanın atılyan daşça da yoktu. Olar vadlaşıp uluk taşlıktan görünüşüp geliyediler. Onun yönünden arkayınlıklarına soğulmak olacaktı. Onların okları ovanın zümmüsüne yetmeyedi. Doğrudan tengirimizin bir çetine gelip yettiyedi. Olar ağrık edip bir nes tapar gaytalap attılar. Sol arada bizim vergenlenmeden bir toparı, depelerine bukuluşup barıp oların atızlarını oku tuttular. Zaparul Han'ın gümmürdüz gem şongule kesildi. Mendine sonra topun sesini birinci gede geçtiktim. Garankı atlaştı. Sonunla birlikte de dumlu duşumuzda oğut ışıkları yalpırlaşmaya başladı. Hatta oğudun tuğruklarına ayrınışıp yürün adamlarım görmek kuluyadı. Kâbir vakitlerde bir yüyü üyüşün sağalar, yüyüdarlarına katırak soğukun kalmağa edayetlerle karırlar, borçumuz nehili, sağ koşunun nişön yerliyerdiler. Sonunum hakikat ekenini mendine şu yerde birinci gedek gördüm. Dumlu duşumuzdan soğukun gıykırık sesler geçtirip durdu. Sağ koşunları yüyüdarlarını partılaşıp katı fesfile gürleşiyediler. Bizim ağır kürün ovamızdan hiç bir yerine uçkunuzgum görünmeyedi. Adam telem sıkmayadi. Hatta atlarım kişinemeye, itlerim yürümeyadi. Şu hazır uloban bir çetinine durup sıyınlasam, göğünüme ova eyyem, göçüp giden yalıyadı ovada, zan biten zanlar galman garlan yalı yürüyadı. Emma gül ova diridi. Ulobanın eli tayak tutunu ayak üstünledi.
Häzir diňe ýaşazyk çağazyklary uklatdylar. Şolardan maşy hemmeler söwüşe taýýardylar. Kengeriň bir çetinine 200'e ýakyn adam depen ýoňuna ýygnanyşyp oturýardylar. Olar agzynyň giýinligi bir arşyn bolan goýok mawut balaklarynyň gonjuny sylgap, gyýlaryny getiripdiler. Giýin hem uzun köýnekleriniň ýeňini çermep tirdekden geçiripdiler. Biýlerine vurdu. Uzun ak uşaklaryny çekip sarakdylar. Ullokan pysagy da uşaklaryna gysdyrypdylar. Häzir olar eginlerini ýatkynja gatynyň agar şäkmenleriniň içine gyýynsy, ýalyn gylyjy tutup hemme ünslerini yatan ýaga baka berdiler. Ýazyrlykça gulak bile gözi işleýärdi. Agazykdan soň bolsa, ayak bilen eri işlemel bolýarmydy. Şahyň leşgeri hemişe haýwat üçin ýedýän bolýarmydy. Şu gedegem şoň ýaly top tüpeňlerini gümürdedip iki tapar atdylar. Yaraglarynyň odu garankylygy ýagtyrdyp gitdi. Emma oklarynyň ýere düşýärini hiç kimin bilmän galdy. Zafar Ulhanyň goşunynyň gopguny peselip başlady. Ahyrına hiç bir ýerden hiç çykman tymdyrsyk bolup galdy. Otlarynyň ışıklary ösüp gitdi. Şamlan ay doğup tegelenip ýokary galyp başlady. Bir taýýarlanyp duranyň arasynda 25 ýaşdan tä 45 ýaşyň adam vardy. Kimdir de biri Serdaragy. Wagt geldi diýenip ýoşşa hümürdedi. Piyadaryň serdary aýagy giň bir walakly bir ak sakkal adamdy ol. Meýdanyň gurtlary hemişe şunuň ýaly ay doğup ýokary galyp başlanyny goýun sürüsine darýarlar. Barın, siz düşmany as gurt ýaldaran. Düşmanyň bir ýerini kemeltmek bir peýda. Barın bir-biriňiz gollaň diýdi. Ak sakkalny diýip bolady. Bir ýöne köýsüz, berk buyrukdy. 200'e ýakyn taýýar bolup duran piyada eginlerindäki ýatkynjak şäkmenlerini hem başlarynaky çiş telpeklerini taşlap ýoňa bakaýyndylar. Olar özlerini piýaskil bermesin üçin gylyjyň gyýynyny hem dakynmadylar. Olar ýalan aýaklary bilen pişik badyşyn edip şeýle bir ädimleýär görün. Hatta tä barıp gylyş talýan şarryn düşman olaň baryny duýmany aljakdy. Taşlaryň geýimleriň ýanynda meniň ýaly ýaş şeýitlerden 10-20 hem 5-6 sany ýaşly bardy. Biz gerek ýerine haýsy bolsa kömegi ýaramaly adamlardyk. Biziň hemmemizin bar pikirimiz hem gözümüz, gulagymyz giden piyadaryň ýerinde. Bir meýdan garaşyp oturmazdan soň ýatan agyr goşunyň tüpüniň dikilen ýerinden gyýkylyp kopdy. Onuň ýeri bilen ýoňky gyýkylyp çykan ýerinden beýlerakdy, bir ýerde dendile turdy. Onuň ýeri bilen üçüncü ýerde gogur turdy. Soňa waka uly gowa bolup gyýkylyp asmana göterildi. Iki tüpüň seslerim çykdy. Ýaşullar bir oturup bir turýadylar. Alaýatda Serdary diýen ýaşuly gaty gopgunydy. Ol bir ýerde durup bilmeýärdi. Hepsi salamdan soň gidenler gelmäge başladylar. Bulun kimisi ýawy, kimisi gatyr, kimisi ýesir, kimisi şemhal alyp geldiler. Gidenden boş gaýdyp gelen ýokdy. Hemmäňiziň sanyňyz tükölmi diýip ýaşuly sorady. Bular 5 topordy. Her toporunyň başlygy öz adamsynyň ýerbe-ýerdigini aýtdy. Emma aralaryna ýeňil ýelpay ýaraly bolanlar bardy gülün. Beýle ýaralar ýaraga hasap edilmedi. Şal eşgerleri yatan ýerde gopun turuşy ýaly. Ýene kim-kimden dendiler ýatyşyp o ýeri dymdarsy görüldi. Bir gece sözün piyadalar Zafar Ulhanyň yatan goşundan köp adamyny garpdylar. Tutan ýetirleriniň aýaklaryna atlaryň aýaklaryny salýan zanjyrlar saldylar. Şol gece daňy boly say atlylar hem yatan goşunyň üstüne çöküp çapawlap gaýtdylar. Olar hem köp bolzary hem ýetirler alyp geldiler. Şo ýetirleriň hemmesi diýen ýaly, aga bizimki biçara adam, han buyurur, emese dara şeker diýip ýölerini dora ýakdan gelen adam etip görkezýärdiler. Emma şunyň arasynda biri bar görün. Kişirek terkelerden bir bolsa gerek bol. Şeýhin Şahy Alimiň leşgeri ýeňilmezdir. Zafar Ulhan 60.000 leşger bilen geldi. Siziň baryňyzyň atyňyzy ýandyrar, öýleriňizi otlar, toplaryňyzyň hamysy ataşoşda ýerler lerzane geler. Göwreli arwatlaryňyz uşak taşlyr diýip adam urýardy. Onuň urýan lapyny hiç kim infermeýärdi görün. Kimdir biri harlyň teýbiri ýeňsine gelişirdi. Näme ýaňry ýazyň lal bol, lapyrmy?
Sen şehin şahın goşunun güýjüni bolal bir telim tapar tynap gördük diýdi. Şu günüň ertesi obanyň 12 ýaşly oglunlary şol ügünjüň ýehirini töweregini içip, "Hey, biziň serdarymyz sen murtly kelläň gelip, onam naýra dürtüp, hanymyza wakaý berjek" diýip, el hereketlerini oňa düşündirýärdiler. O bolsa öýdi ýanyň şagalar ullardan eşden döýüp, "Meniň kellämi aljaklarmy" diýip aglaýardy. Zapar Ulhan agar kurun owan saltlyk bilen külpekun etmegi ýüregine dügün bolmagy şemeli. Gün orta ýakynlan wagtlary. Ol goşunyny iki topara bölüp, şeňgermeden iki tarapyndan hüjüm etmäge başlady. Emma ölün şeňgere girmek üçin oňoýly tarapy diýip, olaň saýla baran uğurlary tersine olar üçin ölüm gyrgyn bolup biljekdi. Täbäbi diýsem, o uğurda piyada mergenlerimize penalynmagy ýerkenni. Atlylarymyzdan boslanmadyk ýerden sorup, degdi gaçdy töwüş etip biljekdiler. Şeýle de boldy. Biziň ýaşullarymyz bar güýjümizi iki bölüp, hüjüm edip gelýän duşmanyň garşysyna goýdular. Atlylar gum depeleriniň arasyna bukuda garaşýardylar. Her mergeniň ýanyna iki hyrly, boşan hyrlyny doldurmak üçin kömekçi goýuldy. Aýallar bolsa, soýun gadanyna guruşyn ýeredip ok goýýardylar. Çağılar ok taşaýardylar. Mergenler sessiz ýatmak bilen hüjüm edip gelýän duşmany ören ýakyna goýberdiler. Olaryň köpüsi ýabyly hem gatarlady, piyadada ýerinledi. Olar bu gözlerine sığdığından qıyqılaşıp gelýärdiler. Birden-ki düşmanlaryň edil alkymynyň astyndan ýaly gümmürdi peýda boldy. Hyrlylar tüssü bilen dem almaga başladylar. Mergenleriň atan oklaryň ýekejeden biderek giden okdy. Birinji okda düşman leşkerleriniň öňüne düşüp gelýän terkerleri ýok edildi. Düşmanlaryň gatarlary, ýabylary ürküp arkan terpdiler. Mergenler bir hyrlyny rastlap atýança, kömekçili ikinji hyrlyny doldurup ýetişdirýärdiler. Hyrlylar ýyz atylýardy. Düşman ýyzy-ýyzyny ýabysyndan gatyrynyň agyp ýykylýardy. Inni uýanyny süýrep ýören palangly ýabynyň gatyryň sany köpeldi. Gıyqılaşıp gelýän düşmanlaryň fiýetlerine suw uýranýaly boldy. Inni olar ýaraga ýapyşmakdan bizar gaýta ürkün ulawlaryny oňaryp bilmän. Şek oturdy, bek oturup bolup gappa garaşyp hatarlar bulanmazar boldy. Düşmanyň leşkeriniň sapy bozuldy. Biziň atlylarymyz şunum gerek şody. Olar wagty ýitirmän, salahynyk bilen düşmanyň üstüne soldylar. Emma öýle bir himmet säldi. Bidiňe bir bölegi. O wagtyň guruşuny atlylar ören ullukan orun tutýardy. Agal atlarynyň iň petihim şaleşgeriniň tuttuny basýardy. Elbetde ýara işletmegi de başarmak gerekdi. Ýa-da soňun türkmenleriň atlary okyal atylýardy bolun. Olaryň egri gylyçlary ýalpylaşyp, dynman iňip çykýardy. Her iňip çykanda da bir kelle togulunýardy. Düşman leşkerleriniň hemmesiniň bar ünfü bir uçlarynyň gran talyp gelýän topor atla bakay urildi. Şoňat arka tarapdan ikinji topor sodup gran talyp başlady. Ondan soň üçünji topor soddy. Mergenler bolsa şemini aňtap dynman atýardylar. Düşman leşkeriniň ikinji tarapyndan sodan uruny hem edil şunun ýaly töwüş alınıp barlýardy. Bu bolsa ýaşullaryň tapşyrygydy. Terdarlyk edýän garrylar beýik kum depeleriň üstünde bir ýerde durup bilmän iki waka algyşlaýardylar. Düşman leşkeri arkanjaklap barmaşy birden ýeňsäni berip sen gitdiň de men galym bozup kaçmaga başladylar. Şeýle oňoýly wagtda ýene matlynyň diýeni gelýär. Olar ýabyly gatyrly düşmanyň sırtyndan kersäp gidip barýarlar. Düşmanyň bir toporunyň basy bolanyny görüp ikinji toporum ýeňsäni berip kaçdy. Atlylarymyz şeňgerimizden arany uda gaçmany ýerine ördüler. Zapar Ulhanyň leşkeri köp maslyklaryny hem ýaby gatyr we başga atlaryny biziň şeňgerimizden öňüne galdyryp öňki ýatan ýerlerine çekildiler. Gan nökşüklü gadaply höwüşi men şu ýerde birinji gedek gördüm. Zapar Ulhan leşkeriniň öňüne soňuny ýygnap öýreden soň ýene hüjüm etmäge başlady. Öýdünden näçe köp adam gyryldy. Onuň garny böwri agyryp ýüregi gylyp durmaýan guruşemeli. Onuň maksady diňe biziň ýaýlamyzy derbi dagyn etmek guruşemeli. Emma ölümde tapar hüjümlerini olar öňkülerinden beter gözara bolup ýyla çekilmeli boldular. Bugünkü günümizi şonluk bilen geçirip awşama etdik. Şah goşunlarynyň giýjeligi ýok. Olar giýjäniň adamsy diýer. Bile bolsa giýje bilen günlügi iki temdesi. Gaýta bile giýje uruşy oňoýludy. Şoňa görä hem bilinkiler ýene öňkä akşam sapa ursulyp uruşlaryny aýtalydylar. Emma bu giýje öňkä akşam soduryň ýerden däle başga otlan muzok tarapdan düşmanlara sapa bolundy.
sarıga baylaryň goýun türleri entek ýeňsedi. Garagymyň jümmüşünedi. Olar şu gün erte ýadlyga çykan goýlaryň töweregine gelip çykmaly. Emma geçäjan gaýry. Gassaba ýag diýen ýaly şoponlar entek türleri beýer ýakynlaşdyrmasynlar. Ýeňse türsünler diýip giden habarçydan hargat iýetdiler. Her näme-de bolsa bilinkleriň teraplygy gollan bermän. İkinci giýje geçiren sapa ursuluk daýyşlary da şoğul geçdi. Ölen ýeten ýene bolmady. Diňe ýeňil ýelpay ýarably tapyldy. Şo giýjäniň ertesi daň ýagtyrynmadyna, töwerekde üýt göşkürip göründi. Bilen kengeremeden demirgalyp günne or tarapyna, duşmanyň ýatan leşgerinden hem aňyrdaky beýigiň üstüne bir paýdazyk galga oturdy. Dikiligi paýdagyň ýanyna birdir ikidir adamym görünýärdi. İki aranyň uzak bolmagyna görä, paýdagyň rengi saýgartmaýardy. Ol goşanty sap gary reňkde ýaly görünýärdi. Emma onuň duşman leşgeriniň paýdagy däldigi, reňkiniň gara bolman tutuşdygyny gyrmyzlygy açyk mälimdi. İki aradaky meýdan uzak bolandan soň garmady renk gara ýaly görünýärdi. Şoda manna bilin götürýän paýdagymyz gyzyldy. Her bir atly başy herdaryň batyryň özüniň kişirek gyzyl keteni paýdagy bolardy. Ýaşullaryň öz aralaryna saýry bilen tutýan hamlarynyň paýdagy bolsa, olaryň hemmetiňden uldy. Baydaklaryň depesi galaýdan ýasalan 5 barmak penje nişandydy. Şu görünýänem şo baydaklardan biridi. Adamlar öz aralaryna bu baydak gara batyrynkydyr diýişdiler. Her kimim bolsa, ol daň atmadan öň gelip öz atlylary bilen şo ýerde düşünilmäge semeldi. Bu bolsa, duşman leşgeriniň arasyny bögüp geçen saparyň sagaman maryp, galalara habar getiren aňladýardy. Günni uparýarka ýene bir baydak patardap göründü. Onuň ýygynak atly 2000 ýakyn bardy. Olar aňyrdan atlaryny ýugoş götürüp, dogry duşman leşgerine baka ýöndiler. Tüpeň atyn meýdana ýetdiler-de, birden ka gylyçlaryny ýalpyladyp duşmanyň üstüne baka ýöndiler. Şa leşgerleri şemhallarynyň aýaklaryny ýere dikip nazar alýan şalar, eýýäm gylyç gelip olaň depedinden ýelipdi. Olar şeýle ýynnamlyk bilen hem şaratyny hereket edip, bir salym dabrap ýatan leşgeri gyrdylar. Ondan soň ýene gödilme ýynnamlykda atlaryny sapyp, duşmanyň üstüne sozuşdylar ýaly höwüşden çykdylar-da, atlaryny ýüdün salyp gitdiler. Şo barışlaryna hem olar godalyk patardap oturun baydagyň ileri ýanyna at başyny çekdiler. Ödüşip baydaklaryny dikdiler. Özüni ýitirip, başly barat bolan duşmanlaryň atan oklary da olary kär edip bilmedi. Tin edip duran ýaşullar be däl batyrdyr diýişdiler. Gele gelmäşe at goýup duşmanlary bir davrap çykmak däl batyryň häsiýetidir. Men ozalam däl batyr hakyna ululardan köp gürünler eşitdim. Bu tapar bolsa ona birinji gerek gözüm bile gördüm. Günni up ýokary galy berenine ýene bir terdaryň baýda göründü. Oň ýeri bilen ýene iki baýdak gelip beýigiň üstüne dikildi. Hemmetinden soň saýlanan hanyň otogoly ullukan baýdagy tegerilip göründü. Ol baýdagym bir beýigiň üstüne dikildi. Ve baýdak bilen Ögözmürat Batyr hem sopon matrikeri 4000 atla baş bolup gelipdiler. Gelip düşen bilen ýygylmaz. Inni duşman leşgeriniň bir tarasyny tutup durýardy. Emma ol ýygyn ýyglygyny gelip başlaryny göründen soň Zafarul Han erejäň geň däldigini bildi. Olam kernay turnoýuny salyp özüniň ýaýran ýatan leşgerleri ýynap tijenmäge başlady. Biziň teňgermediň daşy inni gabagdan boşapdy. Şo wagt biziň ýaşullarymyzdan iki tane atlanyp gelen ýygyna baka gitdi. Olar gurşuny ýahyl alyp barmak hakyny edilen maslahat ýeşdip gaýtmaksydylar. Ondan soň biziňkiler hem şo maslahat boýunça töweş etmelidir. Maslahaty uzağa çekip durmandyr. Ýeni gün orta ýakynlaşmanka hereket başlarynda. Otogoly uly baýdak duşmanyň ýakynyny bolan bir berin tepeň üstüne dikildi. Däli batyryň atlasy öz baýdagy bilen biziň teňgerimiziň ýeňsetinden aýlanyp gün batara tarapy geçdi. Gara batyryň atlylary bolsa, edil teňgerim ýöňüne geldiler. Biziňkiler gara batyryň atlasyna goşuldylar. Bekeri sag ganat tutdular. Şep ganatda bolsa, 3 terdaryň atlasy bardy. Olar ýa bolup duşmanyň arka tarabragynam gıydılar. Öwelmät Batyr bilen Sopon Batyr bolsa, ýazdy maňlydan urmaly. Zafarul Han gassany öýdýän. Ol topuny zammiriklerini diýilman atmaga başlady. Şol wagt däli Batyryň atlylary goýa gum depelerini ýaryp çykan ýaly boldy. Duşmanyň goslanmadyk tarapynyň üstüne döküldi.
Şo demin özünnüdü. Japarul Hanyň yaraglarynyň sesi hem boldy. Asaryndan soň şep kanatda serdarlardan biri öz atlylary bilen sozdy. Bemir durun täze güýs ýyzby sozýady. Edil dünýäni tutup ýatan çekirtgäniň üstüne toppok bolup sozýan saryaly garp gyrjastyrýadylar. Şobar maşa düşmanlaryň maňlaryna durun 4000 atly bilen Ögüz Murat Batyr, Sopon Matyr birden at goýdular. Galaşly tögüş şeýler galaşdy bilen, çakmışýan galaşlardan ot çykyp şaňyrdy göýe götürilýärdi. Gatyrlar ürküp bükürdiýän urýadylar, aýlgan çykyýarşýadylar. Atlaryň toýnoklary ýere degmeýän ýaly dumurluşyny çarkyryp darýadylar. Goý todan tüwlü ýalyp asmana galýady. Inni tögüş Japarul Hanyň şadyryny diken depetiniň töwrüne barýady. Kä ýarym her wagt ören teýrek tüpeňden çykýady. 2-3 dagada çeken gada tögüşden soň Japarul Han şadyryny taşlap gaçdy. Onuň agyr leşgerim gaçan gutulur durun tutulur diýen ýaly todan goýup golup gaçmagy başlady. Şehin şahyň şeýre Hurşit nişanly Alibeder baýdyg hem gylys bilen sapalyp atlaryň aýagyny astyna galdy. Emma göli ýawy bilen gatar gindem ahal atlarynyň öňünden gaçyp utulyp bilmeýärler. Bilenkiler başly barat basy bolup gaçyp barýan leşgeriň ýygynyň ýetip gyrmaga başladylar. Japarul Hanyň özüm uzak gaçyp bilmedi. Onuň gaçyp barýan uruny serdarlaryň bir atlysy bilen bukuda goýulan eken. Japarul Han özüniň ölümden tapyp gaçanyna begen barýa kabirden ki, onuň sat maňlaryndan atly söýüpdir. Japarul Han ýygyny duranyp baskı tapan goşunyny barmaly hem alaşdy tögüşmeli bolupdyr. Garanky gatnaşandan soň Japarul Han ýanyň azasyk adam bilen sap tapyp ýene bir urdan gaçypdyr. Emma onuň agyr leşgeri duruşyna pogut boldy. Garlany garaldy, garlmadygan ýetir düşdi. Soň eşitişime de göre Japarul Han hiç bir iş bitirmän, hemme leşgerlerini utorandan soň şahanyň gadabynyň gorkusyny Nasireddin şahanyň ýanyna baryp bilmän tä ülýänse gizlenip gelipdir. Uruşkan hunsuz bolmaz diýen ýaly bizden hem oktun ölenler, yaraly bolanlar köp boldy. Ýöne göli biziň her ölümimiziň deregine düşmandan ony sözüldirdi. Eger olardan ýekir galanlaryny hata etseň, onu hatam köp boljakdy. Ene o zamanyň urşy şeýledi. Barahat oturun wagtyň üstüne agyr leşgeri bilen sodýan düşmanlara garşy höwüşde atlaň bitirýän işleri ören ullukanny. Bilinkilerden ölen adamlaryň az bolmagyny da birinizden atlaryň daýaw hem gennamlyk sebäp bolan bolsa. İkinizden bilinkilerin at sürmekde ýokdy ewerdigi hem gyly jurmakda salatynygy başarjanyňy sebäp boldy. Eger sen atyň oňurman arzulasaň, özüň ýitirip salatynyk bilen sapatyp gylys işletmegi başarmasaň, düşman şemini tapyp sen kelläň alýar. Bilinkilen oglundan ula oýnagy gylys bolardy. Atlaryň arasynda has belli ýynnamlarynyň boluşy ýaly adamlaryň arasynda da belli gylys uruşyna ýokdy adamlar bolardy. Sebäbi o zamanyň tüpeňini doldurmak üçin köp wagt gerek bolýardy. Sen tüpeňini bir boşadyp täzeden doldurýansaň, salatyn adamynyň goluna gylys betinden 100 sapar iýinip çykyp biljekdi. Her näme de bolsa, harlary salatyny gyle doldurýan bergenlerem soňkrak wagtlarda köperipdi. Bir tarapdan İran şahatynyň leşgeriniň günnüne aşa ýürüme çöp durmasy, beýlik tarapdan Muldak Ýygy Hanynyň Buhara emiriniň talaňsy goşunlarynyň üstüme dökülip durmasy, yaraga ýökdelemegi. Iner ýaly sydamly bolmagy, urt ýaly salatyn bolmagy, keýik ýaly duýgur hem ukyňa sak bolmagy. At saklamagy, adat edinmegi bize mejbur edipdi. Ine bizim parahat ilatymyzyň üstüne agyr leşgeri bilen solan Japarul Hanyň basgysy şeýle oturdy. Egerde dogry depel sapar gidip galalara habar getirip bilmedik bolsady. Onunla biziň ýaýlamyzda ýaşaýanyň ýazgydynyň näme bilen gutorjagy aýdym görünip durýar. Köpüýmüň gyryljagymy meýlim da dahyr. Şundan dogry depeliň dabrasy daha gaçyp bütün eýrany tutdy. Şeýhin şahyň toplary yeri lerdany getirip bilmedi. Gaýta dogry depel lerdany getirdi. Meniň Hasan Ali Hanyň goluny ýetir bolup düşenim şu wakadan 2 ýyl soň boldy. Hasan Ali Hanyň Nasireddin şaha sowgat ýermek şurup, Alibegi owurlugy ýerine hem
Goýok tepelleň dogry tepel atydy. Enne soňu näme bolýaka? Han görüli wakalyp ýaşyl gurruna dyýyny berdi. We ikinji şäýneginiň eň soňuny kätedine sarkyrdy. Ol hekaýatyny gurrun berýän boldy. Şo waka edil häziriň gözüniň öňünde bolup durun ýaly. Gurruna el hereketlerini hem baş hereketlerini goşup söýledi. Käwatlar bolsa. Bir zat el hereketi bilen görkezmekçi bolup elindäki işi oturan kätedini ýerde ýürüte goýýan mahallarda bolýardy. Onun gurrunun käbir yerlerini hat anyklamak üçin men berýän soralarym bolsa, ol gurrunun uğrundan daşa çykman. Uğurda düşünmüşet gelýärdi. Hawa, o wagt şeýle zamany boldy diýip gurrun çygarry sözüne dowam etdi. Biz Hasan Ali hanyň Ýesir hany howlusyny otuýarys. Alebe bolsa dawarasy küllü ýaýran dowar deperi uğurlamak gitdi. Sebäbi agramyna tylla çekip berselerim türkmenler diňe olat däl, hatda heni şöhrat gazanmadyk atlaryny satmajaklar aşyk aýdymdy. Meniň gazan kelle meňli oturşan giýjämiň ertesi, bu düýün gün o men ýanyma gelmedi. Daş işte görünnem, o maňa habar gatmady. Men bolsa ýene meňli bilen duşatym gelýärdi. Oň başyndan geçiren gylykly wakalaryny eşdetim gelýärdi. Onuň ýanyna iň gulmanyna gulagy ýakymly söz ýokmyny gaçmak hakyna gurrun gozgatym gelýärdi. Emma o günüň ertesi de soňky günem gazan kelle bilen gurrunda şolmak bana meýser bolmady. 4-nji gün öýleden soň howlunyň günöýüne güneşläp oturdum. Meňli ulu bastyrmaň günne gorky agdyndan çykdy hem zanjyrlaýany şakardadyp hayal edimläp maňa bakawurdy. Onuň ýüzi bir hil ýylgyrýan ýaly. Emma onuň ýüzi garaýagy hem hyrsy bolandan soň onuň ýüzündäki şatlygyň belgisimi ýa-da gaýgymyň belgisimi onu aýyl-saýyl etmek kyndy. Ol gelip men gapdyrynda zanjyrly aýaklaryny öňüne bakawudy oturdy da däli oturmyň diýdi. Hawa oturmasam dagy näden başga edip biljek alazym ýok diýdim. Alaş tapyldy däli diýip oşondan başga üstüne söz goşman aýyrna zanjyrlara seredipdimdi. Men bolsam tapan alajynyň nämedigini tegrek bilmek isläp alňasaýardym. Bir salamdym ondan soň ol tagaşykly bir hili ýylgyrdy da däli. Bilýärmiň näme diýdi? Ýok, hiç tat bilemem. Onu bilmesem. Şo gün men Alman ýokary okly. Ýere düşýänçe ýapylek diýdim. Şoý karda hem bir demalma pursat bar etdim, ýadyňa düşýärmi diýdi. Hawa, olaýlaryň ýadymdy. Däli, ýadynda boldy, şo men aýdanym boldy. Atawurluğuna giden Alibe galypdyr diýdi. Gadaklar, o nirde galypdyr. Muhazzeret. O nirde galyp diýýärsiň. Owurluň galyjak geriýözüňi belli. Owurlar ahyr bir gün owurluklaryň üstüne tuturup galmar ahyr diýip güldü. Soňol Alibe bilen bolan işi gurrun görmäge başlady. Haýsy bolsa biziň garalanmadan birini, onuň hem aýagyny ikimiziň aýagymyzdaky ýardan zır salyp goýupdyrlar. Alibe umurtuny pişke ýaly edip aýagy zynjyrly otyrmyş. Ýöne bol onuň ýanyna götüren atlylarynyň birim oň bile galman hemmesi ýuguryp gelipdir. Diňe Alibeň ýeköz ýere düşüp galypdyr. Men şu bolşa gaty giň alýan. Oň ýekeri düşmediň sebäbini heni açyk bilýän ýok bolýar şemeli. O meniň gulumy heni diýetemem. Hasan Ali han bolsa, iki adama mümkürmüş. Onuň mümkür bolýanlarynyň biri Alibeň öňüne düşüp ýugurda belet bolup giden gan dönükmüş. Beýleksem hanyň öz nökür başlarynyň birimiş. O nökür başlaryň üstüne Alibe bilen hemişe bassaşlyk edýär eken. O Alibe bilen dawagar bolup köp saparlar hanyň ýanyna da bardyr. Şoňa görä Hasan Ali şu gün işden soň şo ikisini dara çekjekmiş. Goý çeksin. Öz ýurdun satan dönük öllü. Goýuny ýan guduzum özü öllü. İkisiniň tapagy ýok. Ar namysyny satana şeýle dönüklüň müňüsünden özümiň gypal goýunçy köpümiň birini goýurýar. O gompor bir nökür başam goýulsun. Guduzlyň biriniň ölüni bir peýda.
Görýän tek men kellem, diýenim üstüne durjak öýdýän, diýip güldü. O ikisiniň dara şekerini cehennemde. Ýöne at näetdiki. Dogry diýip şolaň eline düşmedik bolsa ýaşy diýip men howlukmaşlyk güle soradym. Onun ol başyny galdyrdy. Hey, nu haýdýany seretdi. Durna göýükde duduk gerdi. O ýerde hey bulan eline at berip goýýarlar. Sen taripleýän dogry diýip häzir öýl galgyny aýranyp dur. Şoňa görä men kellemem öýl ýerine durahar diýdi. Şoňa asrynyk bilen töwrüni garanjaklady. Onun soňol öýrän asryk bilen sözlemäge başlady. Men gaçmagyň ýolunu tapdym. Ikimiz ýokman gaçmaly. İkimizden ýylmazdan gelip aljak gylışly, gaýratly howslarymyz ýa-da pullar, baý howslarymyz ýok. Ondan bir täbir batmyn joguna deň bolýansak bitaýda aşsuz ýatmaly bolarys. Açlykdan turnup, gowurumy gaçyp ýykylmaka. Açlykdan turnup, gurbumy gaçyp ýykylmaka. Aýak üstüne durmagy. Ýürüme kuwatymyz bar kagaçaly. Özüň götdürýän. Eýranyň özüni Hasan Ali söwürýän ýüzlerçe miňlerçe adamlar bir garaşaýa geçmän. Bir dögüm jogun çöregini zar bolup köşürdi enteşipýärler. Diýerler madarçyly ulun biýurtdyn, bir tiýdirek gaçal düşdüňmi? diýdi. Gaçmak üçin aňsat ýol tapyp durup diýip. Men şenin aşy berendim. Bu öz ýanymdan gaçmak hiç bir hun çykarman. Ölümsiz ýitimsiz başardaýjak ýalyp oýlanyp. Emma o beýle däl eken, men diýene asrynyk bilen töwrüni ýaltaklady. Ikimiziň gaçmak hakyna etjek görüňlüğümüzi hiç kim eşitmediler. Senin dostum diýip hadaplayan adamgam diňe derweden çykjak görülmezdi bilip galmaly. Sebäbi diýsem, bir adam meni ýetir edip getiren bolar. Bir hile var, goňur sakkal aramyza şuwullar goýberýär. Şu wagt ýetirler köperipdir. Şuwul geljermegen ören kıyır. Diýip ol gaçmagyň uğruny şol urdy etmeli işler aýdyrdy. Ýetirlikden gaçmak üçin bir adam meni öldürmeli. İki adam menem daňmaly. Ýetirlikde oturan howlymyzyň derwözünden hanyň mal howlusyna baka çykmaly. Mal howlusynyň derwözünden çykyp, laýdyn diýwarly pitçik tamjagallaryň arasy bilen beýik galanyň ilerki derwözüne ýetmeli. Ondan galan derwöze bany turdup, onu ýaryndan horlan bolmaly. Beýişleriň hemmesini gadan kelle meňle öwrüdünim, şok garry derwöze bany eken. Aslynda galada hanyň saraýyndan bolýan görüňleri meňliň guluny getirýänim, şok garry derwöze bany eken. O nähirdir bir ýol bilen gatnaşyp saklaýan eken. Muny meňle aýtmady ýöne özüm guman etdim. Ol derwöze bany Hasanna bolsa ösüňüni gowgurup edip bilýän wagtlary, özüniň daýaw eşegine nohutly kişmiş, aýyna başlarak iňetemen, ýene şoňa meňde şarytlar ýükläp, gala aýlanyp, türkmeniň arasyna satylşyk edýär eken. Ol öz harydyny hama dere ýüňe, ýene şoňa meňde şatlara çalyşyp gider eken. O ýerden ýygnanza harytlaryny eýrany getirip satyp, şunluk bilen öz gününi dolandyrýan eken. Şu zamanada uruş parada olman, diňe özüniň satylşyna bilen aýlanyp gelýän pukora eýranlara hiç tat degmeýärdiler. Ol haýsy ala barsa da ony mihmanlaýardylar. Şol derwöze banam, şonuň ýaly satylşylardan biri bolupdyr. Meňli bir derwöze ban satylşyra gelip gelýän wagty, onuň bilen tanyş bolan eken. Ol adam ahyr garrap, uzak ýollara ýüremekden galypdyr. Satylşylyk kesibini hem ol şonuň birlikde taşlapdyr. Ondan ol Hasan Ali hana salamy gatnamaga başlaýar. Her barına sowut sala halat her paýry etdi. Şeýle ýolun ol derwöze barnyk emeliniň eýeti bolupdy. Ol häzir hanyň ýanyna anam galanypdyr. Emma ol hanyň ýüregine darýaly mümkinlik emele girdi. Ýaşyň ýetleşi derwöze barn garryny şo demiň özüne dardan attyrjakdy. Asyk aýdynlatdy. Bizim yatın howlymyň derwözüniň öňünde her awşam bir nöker gar bolýardy. Şu işte hem işi iki tane nöker nowatly işleýärdi. Olaryň biri arryk köýterek takkaly adamdy. Ol ilki awşamdan aýdymy hiňlenip başlaýatdy.
Ulyny gijeti yatman inglini ýep geçirýärdi. İkincisi bolsa, orta boýly, gadal ýüzlü hemde adamdy. Onuň hana urlan goňur sakkaly bady. Gijetine onuň hiç tet çykmaýady. Meňli sözüniň ahyrynda. Biziň gaçmal alşammy, ýokman erta akşam bolmaly. Erta akşam dergüdäniň öňünde durmak nobaty köýsänki däl. Garolçuluk nobaty goňur sakkalynky. Goňur sakkal iki ýerde biziň derdimizde ýarajak. Birinciden, ol udyň gije ýatdy. Ulagryň duşuny şahyň topuna sagan duýjak däl. İkinciden bolsa, ol hemişe garolçulukda ulanyny harlygyny hem gylys guşonja. Onu biziň elimizde iki ýara düşýär. Onun merde bolsa, meni ören gowpçak bar. Galanyň dirgede baranyň tapar. Ganyň mal howsundan bagtymda çykany görür. Meňleriň bu görüňleri men gulumy bir hoş hyýal alyp geçdirdi. Biziň aýagymyzdan zırlady. Meňleriň aýagyna akadan zırın ullokan künnüsü de bar. Ýören wagtynda ullokan tokko demir aslyşyp ony düz ýerde ýöremäge de goýurmajak bolýardy. Gepin gerdişine gelenine şuna aýtmak gerek. Biziň hemmemiziň aýagymyza salmagy hanyň künnüsü ýetişmeýärdi. Hatta ýetirler köpüren wagty boldy. Adam aýagyna salynýan ýöne koýdan zırlaram ýetişmän. Atlaryň ýa-da gatyrlaryň aýagyna salmak üçin ýazylan zırlar salýardylar. Meňleriň gadan ýaly kellesi gaty gerekli adaplaryndan soň gaçmasyn diýip onuň aýagyna künnü salypdylar. Şeýle ýagdaýda oturan wagtymyzda beýik howly ganatlarynyň aşyk boljagyny men ýüregim inanmady. Her näme bolsa da men büýükimiz bilen şunça beýik howly näme edip aşarkak. Meňlaga diýip paçyp soradym. Ol güllüde onu erta akşam görürsün. Ýöne agadyňa berk bol. Erta akşam ha buruşda garaşdyp ýerinden turdy da bastyrmaga kalkdy. Menem gadan kelläniň aýdyn görüňleriniň inni bir nemes umydygar bolup öýde ýatak ýerimde kalktym. O gijämi füýüzi hyýal, umyt arzuwlarla geçirdim. Hasan Ağa han ýanam aty ýere salyp bilmändigine içiniň ýangylyny Alaby bilen gidenleriň arasyndan mümkün bolan iki adamdan dara çekdiripdir. Ondan soň Alaby hem goý ölünçe ýetirlikde barsyn. Oleger bir söýe bile gelýärdi. Onam dara çekernipdir. Bu habar gadan kelle bile gurrun eden günümizin ertesi biziň gulagymyza ýetdi. Men akşamyň düşürüne alňasa ýadym. Ene olam gelip ýetdi. Garanky ýolaşyp ýatsy boldy. Ýetirlen hemmesi ýerlerine geçip gyşardylar. Ine gadan kelle meňli bilen belleşen burçumy bardym. Şu ýerde epekli garaşyp oturdum. Şamlan aýyny ýar gizidenim soň dogmuldy. Garankylyň içinde birden bir gara üstüme alındy. Şu demde men onuň gadan kelledigini tanydym. Emma onuň aýagyna inni zynjyrda şagyrdymaýady. Agar künnüde füýrün başlaşmaýady ol aýagyny beýerdi diýdi. Men zynjyrlary şagyrdatman aýagymy tutdum. Onuň gelini aşar bar eken. Ol şakyrdadyp aşşak bolup urundy. Emma zynjyr hiç açylmaýady. Birden ol egilip keretdi. Tehey. Hiç garatyl ýabyňmy gatyryňdan zururdan etdi. Men gelimde kurs adamdan zyryn açardy. Ingoýda bu zyryn ortasyny iki daşyň arasyna goýup owurdy. Ayaklarymda galan halka böleklerinden şygırdamady ýaly. Uşaklama döle haraştırıp ýeňiňe daňartyp bir hil ýaýdandy. Onda da dünküllü boljak. Bir ýere şol ýerde ellip azajyk sagyndy. Birden kawal gurtugynyň ullu kan bıçak çykardy. Tyýygyny gynandan togurdy da bıçagyň bir ýal uzylyň asmagy ýanaşdy. Men urdu indi zynjyrym asylmagy da gaçmak ýüregime dugdy. Galadan aran bir näme aşanmadan soň zynjyry owradyr diýip pikir etdim. Emma anga bıçagyň uzy kömek etdi. Zynjyr birden şykırdap açylaýdy. Şondan soň meňli derwede baryp gapyň aňyr ýüzüne oturan garawly diň salyp gaýtdy. Ol bir karada bir näçe tapar gatmady. Gatna warasynda ol bu goňursa kaleşek aç gatyr ýaly bu hiç näme ýetmeýär kadiýady. Menem meňli sowul uýadym. Gönümde bolmasamy iýje geçip barýan ýaly bir gapdyrlan taň agaryp gelýän ýaly. Emma ol o beýle däl heni ýerdi. Goňursa kalyň ýatýan wagt heni bolmandy. Beýik gyssanmaklaryň hemmesi biziň howlumymyzdan peýda bolýardy. Meňli ahyr ýatdy.
Goňursakal doňu diýaly horurlap, hor çekke. Emma goý kellesi ýastyny berip ýapyşdyn ýene azyjyk kabul etmegimiz gerek diýdi. Edil şo wagt ýatan ýetirlerden biriniň danzarlaýany kereşdirdi. Bir howlyň ganatyna gyslaşyp buzuldyk. Ol ayak ýoluny çykan eken. Eşikden uzup gitmän oturdy. Ýene tiýip turup ýerine ördü. Meňli agar şäk meniň daşynyň uşagyny ak uşagyny dartışdyrdy. Ikisi ýene uşagyny ystyrdy. Uşagyny hem uşagyny ystyrdy da ýeňlerini şermep terseginden geçirdi. Aýagyna köýne sokoýundan çykardy. Şu taýýarlykdan soň ol arkanjaklap maýar bar güýjüli howlyň diýwaryna baka algap gitdi. Ol şu barşyna bady bilen elurman diňe ýalaňaç aýagyň kömegili howlyň beýik ganatynyň gap birini ýokaryp geçdi. Ondan soň ikeliň kömegine ýetişip edil salafy pişik ýaly laýdyn taryň haýatyň ýüzünden dyrmaşyp ýokaryp çykdy. Beýik howlyň üstünde atlyň oturup düşük ýerler sýynlady. Howlynyň aňyr düýbünde mallaňyl ýandaranmady. Ol daran howlyň diýwaryny pestledi. Meňli ilki dalanyň üstüne sýrylyp düşdi. Ondan soň dalanyň agaç tünleriniň birinden sýrylyp aşağı düşdi. Ýene şonu dalanyň astyna daňylyk mallar laýtady, gatyrlar ürküşip ulu güperde turdular. Meňli hanyň goş öküzleriniň arasynda gizlenipdir. Emma goňursakkal şo güperde oýunmady. Biziň galalarymyzda 25 ýaşy dolduryp ýüň geten goş ýigitler her gün gyzary galaň bir gapdan ýanaşýardylar. Ondan beýik galaň üstüne telpek goýýardylar. Hem may alyp ılgat 50 girmen galaň başyna ýetip, telpek hem ayak bilen pylyp gaýtmaly edýärdiler. Ödedek migedek ılgat çykyp telpek pylyşardylar. Men odurlar şol ýeşidiňe ýigitleň ýödary güýçlüňe ýaraşyk hem gadakly tomaşa hükmüne garaýadym. Hasan Meňliň beýaşon arsyn beýiklikde bolan diýwardan aşany görendän soň bolsa, ol işiň nirede gerek ekenini akylyma getirdim. Meňli ýeri ýaraňaç pyşakly goňursakkalyň baş ucunda baryp durupdyr. Goňursakkal diňe ýekide paraklapdyr. Şonun başy oňlan ondan bir teden çykmandyr. Meňlini galyn işler saltlaşdyrmak bilen boldy. Ol destine goňursakkalyň ennamyny hermelep iki dergüzäriň başaryny tapdy. Ondan soň onun biline kılıç çözüp öz birine uçurdu. Şemhalını kemalip öz omuzunu astı. Şu işleri bitirdi de dergüzanın kulpunu açtı. Dergüzanın taslanmadık güdüňsy ağaçtan yasaran büdür bolup duran köýne mehnet ağır gawsalaryň aşanyna çygyllap aýyrgyn ýetişini çykartmajak bolup çan etdi. Ine ýol açyk. Dalanyň aşagynda bir näçe arryk ýaby, bir näçe gatyr, 8 ýüdem goş öküdi bar. Hanyň hemel gylýarlar ýöge howlusyny burra çemeli, aýby ýok. Şu ýabulardan gowragyny saýlaýar. Ondan inni sen ol argyşy dostum turuz. Ona bir alyp gidelim ma, gopun turuzmaň diýdi. Men oňa sokoýlary bilen dolugyny berdim de. Algap bastyrma waka etdim. Ýehir düşün 9 sany argyşçydan galan meniň ýaly bir ýaş ýetdi. Men barp onu ukusyny turdum. O meniň ýol açyldy diýen bilen man tankı bolup oturdy. Howada soğuk göli ukdan oýunan adam hatam şok bolýar. Men dostum galşaýady. Ýene men ýuwaşlyk bilen oňa häzir pursat şeýit diýalam hayal gymylanmagyň wagty diýerlerini aýtdym. Biz baramyzda meňli ýa-da şok oýun geýip bolan eken. Ol ýözüniň tapyny asary bilen dostumyň aýagynyň zanjyrlaryny açyp aýyrdy. Meňli öýdürin ýanaşyp ýatyp turýan bir ýaş bilen turdy. Agam hoşta bolun. Bir gidýär. Sizin şüýnem gitseňiz ýolaşyk, emma sessiz kelimesi işedin. Daşarda howluda ulu wadyp hemme etmeli işleri. İleriki dergüden hirden nähil barmalygyna şerini aýtdy. Ahyryn ol zanjyrlaryny açma üçin ene açar. Adamlar bir ýan uzundan turup hem zanjyrlaryny açyňdy. Ýola salyberin. Dergüderiň ikide masyk diýip çykyp gitdi. Bir barp daňyly palaňly ýabulan 3 tane taýlady. Bu mal howlunyň dergüden salaja açyp çykyp gitdi. Elbetde meňli başary hem gary dergüde barym kömegli tapdyr. Galanyň dergüde bany dergüdeniň bir taýynaky burşun astyna darjyk sümürgede o ýürüň gijesini geçirýän eken. Meňli ýawdan üstüde o sümürgen kiçijek gödüňsü gapsyny salaja kakdy. Soňra birlikde olam ulamalaga diýip ýoşaýatlaryň. Ha meňli diýip içerden jogap berildi we iş açyldy. Ha meňli geldim. İş bitti ulamalaga. Ulamala uýun boýly. Deýişlik hem ak sakkala adam eken.
Ol bütdüğün kizik işiginden hem deşikten tümýän ýaly bolup iki bükülüp çykdy. Bir keti astalyk gülen soraw jogap alşanlaryň soň gulamaly. Ol goňur takkal bu galada pisin de pisidir. Şuul haramdadydyr. Lap mutor şuullar. O şo adamlaň atasyny ýandyryp dara çekdirdi. Meňle sen köp ýaşy iş bitirdiň diýip içerik girip, iki ölgem çörekden we başga ýeme içmekden dolarlaryň eýran horjanyny çykardy. Bu zatlar da ýolda ýeme üçin adyp bolar diýdi. Ondan soň öňden edilen dil usuklary boýunça işe başladylar. Ulama araga galanyň dergözüniň iki kapsyny hem giňden açyp goýdy. We biziň öňümüze düşüp ilerdigine bakawurdy. Ol ören gaty ýürýärdi. Biz ilerden gelýän suwun boýundaky degirmeniň bosagyny ýetip durdyk. Şu ýerde Gulama Alaga bilen ilk hoşlaşdyk. Biri ýetirlikden gutulmagy kömek eden üçin oňa köp sowgal aýtdyk. Bir gün bizem seniň şeden ýagşylygyň astyny çykart diýdik. Ondan soň meňli kemir ýawdan düşüp, onuň ellerini arkasyna daňdyk. Gulama Alaganyň öz ýaglygyny, öz agzyny gowşawrak tıktyk we ýeňserinden şarrak iteklep degirmen tabyna sarlyk. Kilwan tamyň bir burçuny ýatan eken. Meňli ony aýagy bilen dewdiretdi. Hay tur aýagy üstüne diýip goýgurdy. Kilwan ýerinden laňga galdy. Örer ýaly gorkan Kilwan titreyýärdi. Meňli ellerini arkana daňdyp maňa buyruk berdi. Munam daňdy. Ýörep gidip bilmedi ýaly Kilwanyň aýaklaryny hem birikdirip seýiklenen ýaly diýip sarady. Ondan soň meňli pysagyny çykaryp gözlerini arardyp, men bu hanyň gapyjy köpegi bolan dergödewanyň başyny kesip alyp gitjek. Aýry köpegiň agyryndan ýagrygy. Indi goý näçe goýgursa diýip şeýle bir galap berdi ýa. Men ortamyň goluny ýapyşyp goýsana. Kelle kesmek külli güne diýip onu tutýan. Ulama Alaga da ýagryk aýrylyp, agydy boşan adam bolup, şuna berim diýip diýip çöküp ýalbarýardy. Meňli Han meniň atamyň kellesini aldy. Şoň deregine menim şunyň kellesini aljak. Garnlaryň da degirmen naşyny goýup gitjek garnlaryna diýip köp dylap goýgurdy. Menim oňa töwürlädi. Ahyr ýaşy sen üçin men bir dergödewanyň ganyny geçýän. Ýöne bulan ikiden şu ýerden butnama diýär etmeliydi we o Gulama Alaga bilen Kilwany satyp daňdy. Ondan soň çykyp palaňly ýawlary watlanyp demir galaga baka ýüdümde boldy. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Şu degirmen iki dogunyň şäherli degirmeni eken. Kilwanyň agasy Hasan Ali hanyň iň ýakyn hem ören awryly adam eken. Ýetirleriň gaçmagy barasyna hanyň göwüne çykyp ýaly mümkinlik gitdi. Şu sagadyň özüni han ol adamyň dara çekdirjekdi. Hanyň ýüregini özüne mümkinlik öwretmeli üçin hem Gulama Alaganyň özü şeýle etmegi öwrüp beripdir. Eger Gulama Alaganyň daňlyp getirilenini hem onuň kellesiniň alınjak bolanyny Kilwan gözüyle gördü. Ondan täzeden atýan şaýa mikri bile daňlyk ýatan soň. Elbetde inni Kilwan Gulama Alagany aklamaly bol. Gulama Alagyň umydym şeýledi. Bir sagaman galalanma ýetişdi. Şondan bir näçe gün geçenden soň biziň bile ýatan ýetirleriň hemmesiniň gaçyp çykanyny, olaň köpsiniň guturunyň habaryny eşitdi. Gulama Alaganyň öňkü dergödewanyň emeline sag salamatlyk galan eşitdi. Emma wülün atawurluğuna gelen Alibegiň eli düşen eşitende bolsa, dordepel atyň bitirin işine geň alyp agdym açyryp galdy diýip, ýaşuly gurruny dordepeliň başyny geçiren soň wakasyna baka burup goýdy. Awa dordepel şeýle bir häýat ýetläpdi diýip, Niyazmra dagy gurruny dowam etdi. Oğlum, dordepel başynyň galyply wakary geçirdi. Gadim wagtlarda ekrançylyk gülen öz başdak iş talşýan adam azdy. Suwun gutlygy özüne mälim. Suw paýyny almagy bolsa diňe nikahı bolunur hapdady. Özüne ýetýän suw paýyny etmegem köp adama başartmaýardy. Öz başdak ekrançylyk işini alyp barmagy köp adamlarda ulaw gural herişde tapylmaýardy. İlat gaty garyp ýaşaýardy. Ýene bir tarapdan bolsa, o döwürde hem işe köpçülük bolup gelmeli.
Şonuň ýalym dordepel atyň eýesi şoýul onuny kadam bilen birleşip obanyň güýlük ağa ekinni arpa buğdaýyny ekipdirler. Ekirin buğdaýy birinji oba suw bermek işi başlapdyr. Dordepeliň eýesi buğdaýy suw tutmak işi bilen her gün meydana çykanyna dordepelim özü bilen alyp çykýan eken. Ýurda belet bir dönük biýagdaý Hasan Aly Hana habar berýär. Galibi Hasan Aly Hanyň sylagyny almagy, işi bitirmegi boyun alyp gaýdy. Köpetdäň öňünde gidin ekrançyk meydany ýatýar. Dordepeliň eýesi gün ýokary galyp başlandan soň öz ýurdaşlary bilen meydana çykýar we işine başlaýar. Olar minip baran ulaglaryny ýörükleşdirip ekrançyk meydanyny ýaýrap, özleriniň suw tutmak işlerine başlaýarlar. Dordepeliň eýetiniň körpe ogly Dordepel bilen İran leşkerleriniň içinden urup geçen ýaş oglunam şu ýerdedir. Emma göle häzir ol 14 ýaşynda däl 16 ýaşyndadyr. Bunun ordan kesip barýan howzuk şemal wesiýadi. Asmanyny bölejik ak soğuk bulutlar gaýşýadylar. Birden käýgedil ýerden çykan ýaly 50-60 atly peýda bolýar. Şol meýdanyna dağdan iýinen tiýirin gadan suňjarlar kärni. Ol atlylar şu jarlaryň birini buku oturupdyrlar hem edil Dordepeliň ýörüklerin ýeriniň gapdarynyň öýüp çykypdyrlar. Hiýatipli jenawar ulyň tanapynyň ýetdik oýunçy korgurup aýrylmaga başlaýar. Batlylaryň hanyň nökerleri dükleri şu dem gözüne ma'lum bolýar. Ol ýörükleriň ulaglaryň başga hiç birine ýakynlaşmandyrlar. Doppa dogry baryp Dordepeliň tanapyny ýapyşypdyrlar. Eýlesine beýlesine tek ýetmezgi ýeňe karançylyk meýdanyna her gaýda bir gapyda aýlanyp ýüren daýhanlar. Şo wagt ýözleriniň bar üntini bir damja suwlaryny hem biderek gidermezlik uğruna beripdirler. Bular birdenke ýerden çykan ýaglyp çykan Eýrany hanlaryň garaksy toparyny görüp üşerlişipdirler. Emma gülün garaşylmadyk ýerden garaksy toparyny çykmagy. Olar üçin geň taň bir adam däldi. Bir her günde günaşy bolup duran hadisady. Ýöne öle häzir Dordepel ilen gidip barýar. Ine şu iş ýören agyr düşýär. Eger at Eýranyň garaksylaryň ýerine düşüp gidäýse, oglunun ula kezarkas arman çekip hasyny işlejekdi. Ekrançylyk meýdanyna suw tutup, aýryn ýürün daýganlar piýillerini eginlerini atyp, aty ýeti ýaşulynyň ýanyna bakalgyşdylar. Adamlar Dordepeliň eýetiniň töwrüni jemlenipdirler. Onu ýan sawarta Eýranyň garaksylaryň biri Dordepeliň üdüňgüsine basýar atlyny ýawy 50-60 atly. Dordepeliň sar töwrüni gallaýarlardy, garşyda awyn turun daga bakawurýarlar. Daýhanlar göl-görteli aty giderdik diýip gyssanýarlar we ýaşula bakawy dönüp, "Indi näme iş etmeli? Durmaklyk wagty däl ahir" diýip ýerlerden gyssanmas gürleýärler. Şu arada hiç bir maslahaty hem garaşyp durman, tutýanlardan bir ýigit örpli durun iş ýawlarynyň birini minip, galabaka ýüzüne salyp gidýär. Emma onuň hiç kim bilen maslahatlaşman gidişi ýaly. Bu durumlaryň hiç biri maňa hiç tat diýmänmi? Daýhanlar gyssanýardylar. Emma bularyň arasynda iň gyssanýan at eýesiniň 16 ýaşly körpe ogly Muratdy. Murat eneden bolup 10 ýaşyna girip başlanyn beýler. Dordepelin öwür bolup uğratdy. 2 ýyl şundan ýoň Murat Dordepelin birlikde Nasreddin Şah'nyň agyr leşkeriniň içinden böwürip geçip girip daxil. Gaýny Murat özüniň söýgüli ýoldaşyndan göl-görteli aýrylyp barýardy. Ol şo wagtky bolşuny söz bilen aýdyp görkezmek maksat däldi. Ýöne onuň ereň köçüp, ýüzi aktan bolupdy. Bir ýerde durup bilmän dogdurlyýady. Kelpegini hem bir çykardyp bir geýýärdi. Dordepeliň eýesi ýaşuly ýöne paraga taklap, ýoldaşlarynyň lastanyp aýdan sözlerini diňleýän ýaly. Emma ol paraga däldi. Nähili şeýer tapmaly, näme etmeli? Ene şunu tapman oýlanýardy. Birden pikirinden aşylýan ýar bolýardy ol. Ýigitler, gala bile biziň aramazdaş. O ýere habar ýetenden soň kömek ýetişilýänse, bu gal tamanlar dağa vurup geçecekler. Biziň ýanymyzda da 4 sany hyrly bilen 10 sany gylyç bar. Bir ýere gylanmaz bilen agyny gola salyp gidip barýan 50-60 atla kär edip bilmez. Ýöne diňe bir ýol galdy. Enne atyň özüni bil baglymaly boldy. Sen hemmäňe ha depejiň üstüne üýüşiň diýip bir gapdaryna kiçik depejig öküzýär. Ýaşulynyň nähili bagyt synyjak bolýanyny ýollaşdyr diýip düşünýärler. O ýöldärini öküzden depejiň üstüne üýüşip aýy üstünde suwur uçup durýarlar. Türkmenlerde bir ýerde toý boldy. Dordepel ýarışda çapylýar.
Oňa toýlarda sapmak inni halis inlik bolupdyr. Türkmen toýlaryna atlar sapylanna göz yetim ýa-da yetimden hem daş bir ýeri gaýdyş pelli bilinýär. Atlaryň ýerine bir adam gapdalla gödewsi bolup, "Pelläňde bardyňyz, gaýdyň" diýip gaýgarýar we telpegini bulýar. Şo demde atlarym gaýdyş pelleden ýyda duranyp, ok ýaly atylyp ýoňa baka masýarlar. We toýhana ýeri bolan toýçy märekelerine bir-birini ýoň etjek boluşup, bar güýçlerden sapýarlar. Doğru pelem şeýle sapy bilen ýaş başyndan beýnini berkişen atlardan biridi. Ýa-da ýö aljak awlaryny gola saran han lütçökleri, ören arkaýynlar. Olar ýawlaryny ýöredip genýaly ýuwaşdyryp barýardylar. Doğru pelem eýeti telpegini ýerine alyp toplanyp gidip barýan atlaryň ýerinden gady. Han nökerleri atyýedy hem öýt aty bilen bile biziň ýerimde düşmek ýürüňi dugdy diýip saklap şatlanýardylar. Şo wagt bar güýji bilen gap barýan ýaşuly bir gaplar rahat owulýar we bir tümmezüň üstüne sıkýardy. "Hay pelläňde bardyňyz gaýdyň haw" diýip boğazına tygdygyndan ýygyna gaýgyrýar hem eliniň ýetişibiliginden telpegini bulamaga başlaýar. Gaýdyň haw diýip gulugyny ýeten badyna dogry pel zilogup bir tirkýärdi, arkanyny baka öýdüne okluýar. Ol şo gaýdyşyna edil atylyn okýal bolup gelýär. Han nökerleri ile uğraşıp ne açacaklarını bilmeyen durun yerlerini anka-tanka olup alýarlar. Dogry pelin üstüne oturan galtaman bolsa, at bilen arkandyňan wagt aljylap ýözüni ýitiripdir. Ondan soň ýözüni ıraslap bilmeyen eýeriň gaşynyň berk ýapyşyp ýözüni dogrydan taklapdyr. Dogry pel şo ýyllarym şartly göre gelişine hem ýeşek adat edinişi ýaly ýözün toýgana ýetdi adaplap ýüşüp durun daýganyň ýöňüni kesip geçýärdi. Arka tarapdan aýlanyp olaryň ýöňlerini keterip aýak çekýär. Dogry pelin üstüne oturan murtlary bir penje pişke murt lütçögün güdünne gan hunyny nişany almandy. Onuň rengi 3 ýygyň agetke dönüpdir. Gorkudan ýaňa dilim masypdyr. Dogry pel aýak çeken badyna ýigitlerin biri onu destini saklaýar. Onu ýançada başga bir ýigdiň garlasynyň teýi pişke murtyň ýeňde sukuruna zaýdar gelişýär. Destini ol pişke murty atdan agdaryp ýeriniň arkasyndan ýadar. Şu pişke murt Gafanaly hanyň nöker başly Alibegdi. Alibeg aty ýeňillik bilen ýere salanyny şenden artyk begenip, onuň üstüne hem keyp edip minipdi. Ol şu dabaraty bilen baryp hanyň ýanyna ýugunjykdy. Emma onuň niýeti başa barmady. Alibegin atlylary bolsa, şo durany ýerlerine bir salym sagyn ýalar. Ory ýödara maslahat edişenlerden soň, ýyda dolanmakdan gorkup, ýawlaryny ýüzleriň uğruna baka sürüp, Alibegi ýetir taşlap gidýärler. Ateýeti dogry pelin boýundan uzaklap, öz häsiýetliligin bilen bütün ýyly ölümden uturdy. Bugün bolsa öz başyňy beladan tıktırdyň diýär we begenjinin gözüniň ýaş dökýär. Garry gurunçy. Sözüniň ýygyny dowam edip, men Hasanaly hanyň ýetirliginiň gaçyp owa gelenden soň şu habar eşitdim. Alibegin ogrulukda tutulan galatyna baka gitdim. Bu ýok diýip berdim. Dogry pelin ýeti Garry Seyisiň öýüne bardym. Sagly zamanyny soraşymyzdan soň Garry Seyis men nireden haýsy galadan nygmy adat boýunça men kimlerden nygmy sorady. Menem adat boýunça plan galadan, plan owadan, plan tiriden. Özüm niýazmyrat Hudaý berdi ogly diýip bolşumy gurdum berdi. Barın madamy men öňümde şerek bilen agyryny goýdular. Onuň gapdaryna bir çanak şal goýdular. Şu hezet hormat öz zamanatyny Türkmeniň mehmany diýen iň ýaşy hezeplerden biridir. Bu zamanada bolsa, ilki goýokşaý, ondan gaýnatma ýa-da paly goýýarlar. Siz bolsaňyz inni şakır aragyny hem 11 gapdalyny aýraňda. Gadim zamanyna bu zatlar tapdyrmaýardy. Olar diňe han begilerde bolýardy. Hawa. Garry Seyis nahar başynda meniň habarym aldy. Onuň öýüniň daş eşiginde bir kümesi bardy. Ol özüniň aty swabyny ýene şoňa meňdeş aňyr berýärsiňe şo kümede goýýar eken. Ene häzir ol kümede Hasanaly hanyň nöker başy Alibeg aýagy zynjyrly murtuny pişke ýaly edip oturan eken. Men başymdan geçen wakany Garry Seyis'e gurrun berip Alibegin edýän işlerini aýdyşdyrdym. Garry Seyis geňalygym, "Bu adam men bir biçären nökerdüm. Han meni zor bile ýiberdi" diýip aýdýarlar. Binähil kezzaplyk diýdi. Men onuň tüýüs baryp ýatan kezzapdygyny, özüniň hem hanyň nöker başydygyny ýorýan garaççylygyny aýtdym. Men bulary Alibegin öz ýüzüne aýtdym. Onuň özüne hem "Hey ýorýan garaççy Alibeg,
Indi özüň gapana düşen ýabyn pişik ýaly bolup oturma diýdim. Alibek çekin skyrman oturdy. Şol apar ýetir düşüp horluk çekenimden soň menem at ýara gidinmek ýüregime duydy. O atlardan saýra bolmak güýjüm ýetmedi. Ondan soň ýetim garanja bir taýy satyn alyp ýetmege başladym. Bu taýy ahal atlaryň tohumundan. Emma ýaş wagtyny eneden galyp göýdük bolupdy. Men 25-26 ýaşlarymda kögüşlere gatnaşyp başladym. Eýranyň şahy özüniň agyr goşunynyň uly terkerdesini başlyk edip türkmeniň üstüne soldurdy. Gargaladan sapar gelip habar berin madana bir atlanık. 2 günden gargala barıp yetişdik. Bu uruşda küllü türkmen ýygynandy. Uly söwüş boldy. Şanyň agyr goşuny derbi dagyn edildi. Soň şanyň goşuny ýangala solandy. Mara solup baranydy. Ýani o tarapyny aşywadyň ýokurundan ýelenne de bolan söwüşlerde gatnaşdym. Parahat oturkan birden bir tarapdan sapar gelýär. Bilen galamyň üstüne Eýran şahynyň pranşemyň atlydy sözü kömek ýetişiň diýip ýa-da Ýohanyň atlydy döküldi kömek ýetişiň diýip habar berýär. Ondan bilen duran ýerden atlanmaly bolýar. Bir sapar gaýsydyr şonuň ýaly bir söwüşden gaýdyp gelişimde Öwürmurat Batyr häzir günem giýjikdi. Bagşam bizde bolay. Ýöz galaňyda ertir täýtdi. Şol akşam men Öwürmurat Batyryň öýüne gardym. Demin alan şaýly miýtüňçäni Öwürmuratyň öňüne goýdyr. Ol bir käde şaý maňa da uzatdy. Niyaz Murat. Ýagdaýymyz ören agyr. Şydar ýaly pede başlady. Biz ayagymyzy ulyýyn salyp öýümizde arkaýyn ýatyp bilemok. Taňryň günü näçe boldy her gün atlan bir tarapymyzdan Eýran şahynyň goşuny söýüp durýar. İkinci tarapdan Ýohan öýe garakçylyk toparyny biziň üstümde köşkürüp durýar. Üçüncü tarapdan Buhara emiri nökerlerini soldurup durýar. Bu haramdadlar bilen ýakalaşa hali sullanyşykdyk. Etimizden ötüp süňümüze ýetdi. Biziň atymyza, itimize, özümde de hiç rahat ýok. Hiç şu ýagdaýdan bir beýmek bolmazmy kadiýdi. Men öz ýanymdan Öwürmurat Batyryň näme pikiri barka? Eýran şahyna ýa-da Ýohanyna raýat bulaýmakçymyň kadyp goýdum ýadymda. Batyr aga. Ýagdaýlarymyň agyrlygyna söz ýok. Gatagar, akyllar ýaşullamy bir ýagdaýdan gutulmagyň ýolyny oýlanyp tapsalar, ören ýagşy bolardy. Ýöne gören türkmenler zulümkeş Eýran şahynyň golasty bolanyň ölüni gowy görýärler. Zulmüň sütemiň öýüji bolan Ýohany bilen atawadan bäri oňuşman gelýärdi. Öwürmurat şahyny oýtdy. Niyaz Murat. Baýdyandan dogry türkmenler şahy hana boyun egmediler. Ýöne şolary ýapsa bolman, uruşsuz jenjelsiz paraçylykda rahat ýaşamak üçin bir güýçli arkamy diýeremegmek ýok, man gerek. Şo bolmasa bolmasyn diýdi. Şeýle güýçlüýün tapmak üçin pikir öwürýän akyllarymyz bar bolsa, şeýle güýjüm tapylsa, o gaty gowdat görýär. Ýöne beýle bir bagty nereden tapsak diýdim. Öwürmurat Batyr sagynman, Niyaz Murat şeýle güýç bar. Şol urda oýlanýan akyllarymyzmy? Biz ruhlara arkamyz diýermeliydi. Bütün meniň gulagymy gaty geňýärleşdirildi. Oruslara diýip oň sözüni aýtyrdım. Emma Öwürmurat Batyr, "Hawa, ruhlara arkamyz diýermeli. Olar güýçli hem muntaply şörekli halk. Eger biz olara arkamyz diýersek, diňe şondan parahatlykda arkaýyn rahat ýaşap biler." Bu hakda köp wagtdan bäri oýlanyp duran adamlaryň biri Han Mehmet Atalyk, ýene bir Ural Mehmet Handyr. Menem şolaryň pikirine şärik boldum. Maria şolaryň hemme şu pikiri makul görýärler. Onu maňa Ural Mehmet Han aýtdy. Ýöne urin bilen Han agamy bu pikirlerin razy boljak adam däl. Eýran şahynyň hüjüm goşunlaryny 3-4 sapar ýeňil görün, ennol dünýäde almazak galam bolmaz diýip oýlanýar. On kellesine turşy çykypdyr. Küllü türkmeni Han bolmak isleýär. Enne onuň gözleri ýagynyň aýagynyň burnuny däl, hatta garştyna ýazylyp ýatan ýeri görünür. Onuň bu boluşy ömrüne ýolbardyň sesini eşitmedik, goýunçy köpeğe meňdi. Her haýdy bir kelle bolup baş-başdaklykda ýaşaýan türkmeniň başyny nähir edip biriktirjek. Bardy geldi. O küllü türkmenleriň başyny biriktirýärdi. Atyň depeli ýaly azyk ýylaty bilen. Şu köňe köstesi bilen.
5 tane hırlı toğuluk demiri bilen kime karşı durup biler? Eyran şahatyna, Owan hanyna, Ýo hanyna belki bir karşı durup biler. Emma bir olaň arkasynda bir meknet zehirli ajdarha ýatyr. Ol ajdarha bütün Hindistan guşap tarypdyr. Inni bolsa ol ajdarha bäri, bir de waka boynuny tutup zehirli dilini ýalmandyr. Ol ajdarha inglizlerdir. İngilizlerin miskin tokor pikirleri köp wagtdan beri maňa mälimdir. Ýa-ni ýakyn günlerde kerimlerdi işanlaryň kabir mihman geldi. Şo mihman özüni Mekke Medine'den gelen, dünýäniň 4 künjüne söz ýetýän keramatly pir diýip atlanyrdy. Han agamyz başlyklyň hemme ýaşullarymyz keramatly piri ziyaret etmäge salamy bardylar. Han Mehmet atalyk gatky aňlady. Bir şo ýerden çykyp ýola düşen adamda bol öwüzmürad. Şu mihmanyň gözleri mekirin gözi. Badam pirim däl, ýeşanam däl. İngiliziň baryp ýatan mekir zantyz diýdi. Hakykatdan şo dogry eken. Bir näçe gün bolandan soň ol pir mar tarapyna waka gitmekçi boldy. Han agamyzam ýeşanlar, ýaşullar boldy. Oňa köp enzamlar, hylalar bilen hala serpaýyny ýetirip ony ýola saldylar diýdi. Men şo ýerde batyryň sözüni böldümdi. Ondan o mekir İngiliz tapıp gidiverdim diýdim. Öwündat bolsa arkaýyny bolsa tapıp gitmez diýip sözüni dowam etdi. Bilen han agamyz ýeşik güle töwerüň arasyna gözüni ýetirip bilen ok. O kepler bilen gargyň aýyl-haýyl edip bilen ok. Bir gapdan şeýle gorkul düşman ýatan wagt etýäňem bir güýçli ýyly arka diýremeň gerek. Olam Rus halkydyr. Han Mehmet atalyp güle Ural Mehmet han gaty dogry diýerler diýdi. Ol azyk pikirlerinden soň söpän watyra solarak ýaňytdym görün. Ötüňe gözüni alardyp ýürmek gerekdi. Şonun başga hiç tat aýtmady. Diýäli watyra solarak duýdurdym ol, "Aý öwelmät, ýöldürme gediber. Bir iş ikimize egersek işdärdir. Bu türkmeniň her gaýda bir kellidir. Muň haýsy ýerine gep düşündirip sıksak diýdi. Gara watyra duýdurmam boljak däl. Ol ıňdyrma adam. Oýlanman gylyjyny gerişiňden salyp goýbersek adam. Ol akşamda köp gürüňler etdi. Ertesi men atlanyp ýola düşmek sorun wagtym ýogurmat batyr. Niýazym raz. Akşam gaýdan pikirim sen öz ýüregiňe nähilsin razylaşýarmyň diýip sorady. Men özümiň razylygymy aýtdym. Batyr aga. Dynýyşlyk paraçylyk duýguny gurap, arkaýyn ýaşamak uğrunaq ýoluňyzy aýagymyň ýetip biljek ýerine sen ýürärim. Şol uğurda elimden gelip bitirip biljek işlemem aýaman diýdim. Menim güdüňe basyp golup duran wagtym aýdan bir sözlerim şo zamanyň söwüşçüň ýigitlerini gatamýardy. Emma güli her gün. Ay ýago ho, atlan ho. Ay plan gala şanyň leşger solundurly ho. Ay plan ýere hyýy hanyň atlasy dökülüp durly ho. Ay plan ýere hyýy hanyň atlasy dökülüp durly ho diýen tez bizde geň taň birdat bulman güýe ýylyň 4 patlaryň aýlanyp öz wagty sagatyna girip duruşy ýaly. Hemişeki adat bolup galypdy. Şonuň üçin her kimiň daş işigini hemişe aty taýýar. Öýüniň şep duruny da ýaragy taýýar durýardy. Gijäniň gaýdy sagaty bolsa, "Ey ýago ho" diýip zarşynyň tezi çykdygy bez. Hemme aýagy üstüne galyp atlanýardy. Yaragyny guşanyp atlanmak belli bir hökümdar tarapyndan ýürüdilýän mejbur düzgün näli. Bir diňe ata babadan adat bolup galan ar namysyň çykyran düzgünidir. Gaýdyda bolsa galalardan biriniň üstüne düşman sözü, şo wagt beýlepi galalarda bir ýigidin aty gadygynda daňly galaýsa, onu o ýigidi ölündir ýa-da ölüm pillesinde ýatan keserler diýip adaplarlar. Ýogunu atyn galypda daňly galmagyny ören erbetligiň nişanaty hökmünde görýärdiler. Ýurduňa düşmanly şolundan soň sen oň garşyna çykyp da soňky demge şerini tögüşmeli. Elbetde tögüşüm garfa guturmaýar. Bir gapdalyňda möjüň ordasy ulaşyp duran makaly goýun türüni paragat oturup bolmaýşýardy. Ýurtwasar İran şahy bilen aşyky Wuhany bir gapdalmyzy Durka bilen şeýle agyr ýagdaýda ýaşady. Şöyle günden amakly diýilmek barasynda pikir edip orta çykýan ýaşullymyň tapyldy. Şol günden bir näçe wagt geçenden soň men Öwelmurat Batyryň hem başgalaryň ruslar bilen aragatnaşyklarynyň bardygyny, hatda Han Mehmet atalygyň bir kitapar Orenburga baryp gaýdandan bildim. Ine bu gatnaşygyň soňunyň näme bolan inni öňe demäli mahry.
Garrynyň sözüniň arasynda mektep şagyrlarynyň aýdym kedeşdirildi. Ýaşul ýylgyrdy, eşidýämiň, bular siziň şagyrlaryňyň sesi. Geçen nöwrümizde şagyrlar hiç beýle şahatlykly aýdym bilmeýärdiler, aýdym bilmeýärdiler. Bize şu bagty beren mehriban partiýamyzy 100 miňlerçe şöhret doldurun diýip garrymy aýym güldü. Gaty daşda bolmadyk mektebiň beýik çaýynyň öňünde şagyrlaryň aýdym sesleri ýanglanýardy. Şagyrlaryň hareketme wagtynda üýüşip aýdyşýan aýdymlary we garrynyň gulagyna ýetýän eken we bu garrym şoňa ören şatlanýan eken. Garry uluguwany jüýlen dymdy. Emma welin meniň soramak suallarym känmi? Soramak üçin ýerlikli wagt gözlemeli boldum. Bu da o çekmen, onam tapdym. Bir näçe minut geçenden soň men bir gepiň ýerdişige gelen ýerine Niyaz Murad aga. Soň ol meňdi bilen saňa görüşmek meýser boldumy? Ondan soň duşmadyňyzmy diýip ýüregimde jemler sorgulymdan bir ýerini daşyma çykardym. Garry ulluda ören goýadyma saldyň. Gürekli ýoldaşyň ýatdan çykarmalyk gerek. Bu häkikat kenne de bar bolur şemeli. Şeýrede bolmaly ahirinip garry sözüne başlady. Ol bir ulu höwüşiň öň ýanyna gadan kelle meňri bilen duşurny. Ondan soň hemişe onuň bilen aragatmaşykda bolşuny gadatly gurrun berdi. Ahiram ol gadan kelle meňriniň edil öýü ýaly bagtly ullary bar. Ol häzir awryly adamlar uly ýerlerde işleýärler. Onuň galymda awryly agtyklarym bar diýip olaň adreslerini çen gurrun berdi. Meniň başga da beren köp soraglarym boýunça gadatly gurrunlar berenden soň ýaşuly bir adam oturdy. Oglum, enni ikimiz kalkolymyzyň atlaryny fiýnlemagy çykarlydy. Menem razylyk bildirdim. Ýa gaýryň şowly güni giç öýle ýerine ýetipdi. Asmanyna böyle gara bulutlar gezmeleşýärdi. Garry maňa gurrun erturka downy geyip uýun ak bu şowny biline sarady. Kellesine gadymy türkmen telpegini giydi. Ullokan aýagyna da galoş toktudy. Hani ýür wakaly oglum. Indi kalkolymyzyň atlaryny fiýnläli, meni günne günaşa diýen ýaly atlar fiýnläýänidi. Onun eline hata alanını hem birinci gerek gördüm. Emma o özünün dayı göğrüsünün agramının uzayıpsa böylezüğünü hem hatanın üstüne atmayadı. Bir yolumuzu kıyıtkartmak için üdüm bağlarının arasındaki yodacık bile gitmeli oldu. Şeyle yodacık bilen giden ne oldu? İki adamının yanaşık görümüğünü üdüm ağaçları yol vermeyedi. Son öre hem hədir men yaşulunun yerine terkeşip baryan. Aslında hem garry türkmenlerin adatı boyunca ol şeyle olmalı. Yürülüp baryan wagty garrylaryň öňüne geçiberen, ýa-da garrylar bilen ýegin deňläp bir gatarda gidiberen ýaşy uşigitleri nadan ýa-da tekep bir diýip adaplaýarlar. Garry ýol boýy barşyna gurrun berýärdi. Hataly golny hereketlendirip gurrunga goşýardy. Gurrunun käbir ýerine bolsa ýöreýte durup ýygyna ögürliýäge, doppa dogry men ýürmedi kelýärdi. Hawa, ol hus şeýle bolup geçdi diýip hatatyny ýere dürtüp goýberýär. Soň ol ýene ýol ýürümini dowam edip parahatlyk bilen mesela ol şeýle bir at bollu o bütün iklimi özüni tanatdy. Ol ata gyrguş diýerler. Onuň ýennamlygyna at taý gelmeýärdi. Bir toýda şol aty asgarçy ýeluşy bilen ýarışdyrdylar. Hawa, ol at guşdunam boldy. Onu gözüm bilen gördüm diýip hatatyny hereketlendirip goýberýärdi. Guş bilen aty näme ýarışdyryp borarka? Şu ýer maňa düşnükli boldy. Emma men heni soraw bermekem. Gurrun arasynda garryň öz düşündürüp gitdi. Garşyga ýeluşy bir gün aştakladylar. Atyň sapyp gaýtsak pellesine ýeluşam göterip berdiler. Guşyň ýeti bolsa toýhanada durup albay bular. Öz guşyny nahara çagyrmaga başlady. Sapyk tuwar atyň başyna öwürip goýberen müddetinde guşam albaya baka goýberildi. At ilki wady özüniň kim bilen ýarşýanyny bilmän töwrüni ýeltaklap anka-tanka bolan bolsa-da toy mereketine yakınlaşanına ağır merekenin gıykırığı göğe götürülün vakti. Atın gözü depetinde ganat kakıp baren el usulcuptur. Sonundan at kuloklarının garpıp bar gücüyle öňe vaka atıldı. Ve kuşu tayak bastırım ıyızda koyup toyhanağın duşunun geçti. Biz galıklı gurunlara kelläme gızdırıp kalkolun bağışırının etegine çıkanmaz duymanı aldık. Bağışırıktan çıkan yerimizde hem kalkolun tohum gılıyarları için hatırat alınan atkanatın beyik hem oğudun görünüşlü zahirli görünüyor. O zaýlar inni bizim doptu däldi. Şo ýerde ýaşuly bäý men atlaryň ýanyna soňky barp gaýdalymlar epetli gün bolaýyp durup diýdi. Ol ýaşuly her wagt barp atlar fiýndeýän eken. Ul atlar ýaş gulanlar hem ýene gylýarlar hakynda at ýeredijileri özüniň billik maslahatlaryny berip gaýdan eken.
Şu yerde ýaşuly hatasyna söýenip durdy. Atxanara baka nazaryny dikdi. Ene kalboymyň atxanasy şeýle goýjaýlar gadim zamanyna han begirdi ýokdy. Doguzuna etsen olaryň öz ýaşaýan jaýrym şunça ýokdy. Zaýym jaý böyle tohum gylýarlary eýilip göz bilen teredip iýletmek gerekdi. Biz barın wagtymyz atxananyň öňüne 3-4 sany ýetginjek ýaşyt aýranyşyp ýördiler. Olar bizi garşy alyp salam berdiler. Salamlaryna jogap berilen soň olar ýene öz işleri bilen meşgul boldular. Ýaşuly bilen ikimiz atxananyň giň hem açyk duran işiklerinden girip bir ýany ucundan atlary hem tohum gylýarlary synlamak başlady. Giň atxananyň içinde tagta gelmegler bilen her atyň özüne aýratyn jaý edilipdir. Her gaýtynyň öňüne edilen tagta gelmegin garşyna baranmyzda olar bize waka ýörülýär we biziň ýüzümizde siňerilip gözlerini aýyrmany seredip durýarlar. Biziň birinji işikden giren ýerimizde tagta gelmegin aňyrtyna bir ýene gylýarlar. Onuň ýanynaky ýaşazyk taýgym ýeneti bilen birlikde gözüni aýyrman bir seredýär. Şowat ýene gylýarlar Sehra meýdanyna bakylýan eken. Atxanada diňe gunun hem ulatlar bar eken. Be gylýarly da ýaňrak ulanlany süýün getiren ekenler. Biziň ýüzümizde seredip duran oğudun doğruca taýdy. Onuň iki öň aýajaklarynyň toýunynyň ýokurdyny bir tutum ýere akdy. Ýaşul ýerine kalagyny dotdy. Sinet görýärmiň? Bir taýyňam bilekleri ak. Biziň kalhozymyz şu taýyň uly dogonyny taýlykdan doldup Marshall Barashilov howat iýeripdi. Sebäbi onuň odar kümünýän atynyň bilekleri akdy. Men onu suratyny gördüm. Ene bir taýam eder uly dogony ýaly ak bilek bolup dogupdyr diýdi. Ýaşulynyň sözüniň şu ýerine meniň işleşime ura ýurlaş Barashilowyň meniň atynyň bilekleri ak mata bile taralyk eken. Şonuň şuýnam tuğrutda ak bilek bolup düşüpdir diýerler diýdim. Ýok, ol hiç beýle bolup bilmez. Ol atan bilen iýerin atma ýaly asly ýeneden dogma ak bilekdir diýip ýaşuly özüniň bir gynyny aýtdy. Ondan soň men oňa garşylyk görkezip durmadym. Soň ýaşuly men oğlunjyk wagtym ak bilek adyna bir atyň da bir aklymy ýaratdy. Şu taýam şonuň neslinen bolsa gerek. Eger arka atenelerini ýydarla berseň, şonuň aňyrty şol ak bilek baryp diýerse gerek diýdi. Bir aýlanyp birin syýyndaýar. Ýaşul bolsa gatasyny bozup, bir galgoşuň neslidir, bir dogry deperiň neslidir, bir planyň neslidir diýip atlaryň her gaýty baratyny görüň berýär. Şu wagt ol, ene şunu görýärmi? Diýip bir gununy görkezdi. Bu onuň adyny ýadyna saljak bolup atasy goýulanydy. Enne oğlanlar atlara bir hil at takyarı görün. Olady aýtmagy men dilim hem öwrülmejek görýär. Şu Aşgabat, Moskwa at çapşygyna giden atlaryň arasynda şonuň iň uly dogany mady. Sen orada şuýam ören gowatlardan biri bolup çykar diýdi. Iň soňky gapynyň öňüne baran wagtymyz ýaşuly gapynyň boýuny tutdy. Ay oğlum, munna gel munna diýip daşardakylardan birine gyrdy. Yetkinjeklerden biri ılgap işikden giren wagty ýaşuly bir üýüşmezlik teregi hatasynyň uzuly teklep görkezdi. Bu näme? Ey şey derlermi? Bu atlar aşagyna teregi yatmar atlar mıdır diýip käýindi. Yetkinjek müýünli ýal bolup ılgap terek aýyrýan çalgyny hem süýsesini alyp işe girişdi. Niýazym rada edir şu wagtyň özüne tereklendi. Men ýalňyz aýranyp gidipdim. Şonu ýokdy diýdi. Ýaşuly bolsa indi ýumşaklyk bilen oğlum häle şini aýranyp durmak gerek. Anha kim zadyňyz ýok. Biz bolsak atlarymyzyň teregini syýymyza goýup hem atardyk diýdi. Soňul men henizim bolsa atlary maňa tapşyr. Atlaryň tabyny men gowy taparyn. Ýaşy şuram öwrenirler diýip ha baýa kalgoz başlygymda aýtdym. Başlyk bolsa men şeň bir aýdan gurrunma güllüdi. O niýazym radagy. Seninni öýde salkym haýada deýin şiyatma oňorsaňam bir at bakyp berençi görjek diýdi. Olun men hali iskarrap enkim giden röýdi pikir edýär. Heniden men şu ýaşy uşdan halipasy bolup biljek ahyrin diýdi. Niýazym radagy bilen tirkeşip atxanadan daşşykdyk. We bir gapdaly durun ýaşyklaryň üstüne oturduk. Daşarda atxananyň öňündäki meýdan şanyň orta arasynda daňylygy at gazygynyň töweregine aýlanyp başyny atyp durdy. Inni ýaşuly kemiziň nazarymyzdaky suratdy. Ol ata ak keçeden basyrgy keçe tarpdyrlar. Ýöne görü keçedi köýnedi. Bir salam pikirlenip oturunan soň ýaşuly muňa jeret. Bu atyň ýeşigine jeret. O wamyzda bir ýeri garyp ýaşan urdu, menem şonuň biridim.
Gariplığımın derdinden eýwürýän atymy ýyly meňdeş bir awat eşigim salyp bilmän geçipdim. Bu ata salynan eşigim şa bir wagt kimeň atyma salýan eşigime meňdiýär. Ýersiz bir tapar tapmadymy. Bu at uly ýylyň aty kalgozyň aty ahyryn. Eşigi hor bolsa at bilen ýigidiniň görkü kem bolýar. At bilen ýigit ýegneşik bilen görküne gelýär ahyryn. Oglum, muňa salma gowrak kese tapmadyňyzmy diýip bir gapdalymyzda ýylgyryp duran ýetkinje göýdüňni. O ýetkinje bolsa Niyaz Muradagy. Täze keçerken başga swaplar bar görün, olary o ýana bir ýana çykanyny salýar. Yatakda duranyny köýne keçeni tala ýatsýdy. Ýaşyl başyna atdy. Ýöňde bir baýyň oglunyň toý sarygym öýümizdedir. Onun heni tüýüm gyrlan näler diýişi ýaly boldy. Ay bolýardy. Başga sarşyrgyzy baram bolsa ýaşy diýdi. Onun soň ýaşuly galykda duran atyň taryhyny gurrun etdi. Bu atyň ady Ülker eken. Ödüm şo kalhozda dowup kemale gelipdir. Ýaşuly sözüni dowam edip, "Biziň kalhozymyzyň ananjy şu atdadyr. Şu güne şeňni Ülker Türkmenistanyna birinjilik uğurlan bermän gelýär. Moskwada bir ul at sapşy boldy. Şonda da Ülker birinjilik aldy. Ýöne görün ýynnamatlar ýetişdirmek uğruna başga da sowarbatyny sowdýan teýisler azal. Innular ýeki ahal mary daşowdy del. Qazaqstanyna da ken. Meniň göwnüme bolmasamy ýaňy ýakyn wagtda ýaly Gazaklar bizden ahal teke tohumunu alıp gidipdiler. Ýemir ýynnamatlar ýetişdiripdirler. Indi biziň bilen sapşýarlar. Bir geň taň bir at del. Ol at föýjüliň usatlygyny ürkezýär. Ine häzir Göktepe'de saýawan bir at täzin peýda bolupdyr. Men saýawan ýen at göremmek. Ýöne gören ugranlar taryp edýärler. Ýakyn wagtda Aşgabatda boljak at sapşygyna da Ülker saýawan bilen sapşykdyr. Görürse kim odur, kim galar diýdi. Biz atanadan ýene ýerinde baka urduk. Bağçylygyň etegine ýeten ýerimizde hem men ýarmyra dagy bilen hoşlaşdym. Ol bağçylygyň petfezi kaýatynyň üstüne çykyp sommaly oturdy. Oglum gaýtsaň hoş wagtyň. Ýene görüşýänçek sag salam boldy. Men bağçylygyň etegini hyryp, garşymyzdaky demir ýol durlugyna baka urdum. Ýaşmaga ýakynlaşýan gün ýewşitden göterilýän gara bulut bölekleriniň arasyndan ışgılanlayadı. Ýalmyra dağanyň aýdyşy ýaly. Aşgabatyň at sapylýan aýlygyny Ülker bilen saýawanyň sapşyk ýaryşy boldy. Şu taparka aýrygda bolan sapşykdy, Ýalmyra dağanyň öýdem synçy boldy. May bayramynyň dawraly günlerdi. Bugün bayram libasy bilen beslenen Aşgabat adamlary oğlunun ula hemme saýy üstüne köçediler. Şeýil tomoşa bilen şadyan gelýärdiler. Asmany gaplap durun ýaz buludy. Käbir wagt sepelýärdi we ýeriň gert guwaryny ýok edýärdi. Hoştap ýaz howasynyň mylaýym şemalçygyny ýuwsýardy. Domlu duşda garmada paýdaçylar galgyşýardylar. Aşgabatyň demir galyp gün motor çetinläki at sapylýan aýlygyň töweregi zanyny hereket bilen garmasydy. Adam derýas tolkun atyp joşurýardy. Ýeňilçik awtomaşynalar, ýük maşynalary geçmäge ýol taklanmagy ýer tapmazak bolýardylar. Olar üznüksiz signal vermek bilen doğrudan ýoljaga tapýarlar we diwaryň düýbüne dykıp taklanýarlar. Şu meniň ýadymda. Revolýusiýadan ulul 13-14 ýaşymda wagtym men birinji mertebe aýrygda at sapşygyny hyýrnamaga gelipdim. Şolam hoşboý ýetli treniň ýan güllen wagty bahar günleridi. Doğrudan şo günlerim bahar günleridi. Şu günüm bahar günleri. Emma böyle bir iki baharyň tapawudy gaty uly. Yer bilen gök ýalydy. Men birinji görümde şu at sapylýan aýlyg. Aşgabat şäheriniň daşyna bir boş ýatan ýannakly sırkyny çelbeýi wanny. Onuň töweregi şagarlaryň hem başga meýdan möjükleriň metkenidi. Onuň tegelek diwarlary boldy, goýa çelbeýi wanny ýalňyz oturun äpet uly galaýaly ören ulukdun magallaklap görünýärdi. Şu diwaryň töweregine gaýmylaşýan märeke bilen birlikde düýe eşek, ýaby ýary, ulu şundun ýan haýwanlar dogry bolardy. Tozunlu köşeler bilen ikat terkelen jangly paýtugyna gelýän gyrmyzy doganly ak telpekli adamlar gözlerini asmana dikip şo mehelläň hem haýwanlaryň arasyna köşe ýatyp todun turdup geçip giderdiler. Inni bu baharda nähili. Ene henidem oturun şol aýlyg. Emma welini munyň daş töwereg boş ýatan şölbeýi wannel. Inni munyň bir gapdaryny fabrik zawodlaryň 3 gat, 4 gat jaýlar tutup, goýry tüsüni asmana burup oturyp oturýarlar. Yine bir gapdaryny urdy.
Oku jaýlarynyň beýik imaratlary tutupdyr. Başga taraplaryny orta ýaşaýyş üçin talynan 2 gat jaýlar tutupdyr. Aýlygyň haýbatly beýik galameň diýen diwary. Inni beýik imaratlaryň ortasyna garypdyrdy. Ýere tiňip peteren bir bolgusy keşemçige dönüpdir. Inni onuň öňündäki asfaltlaryň köşedäkiler bolsa. Düýe eşek ýa-da 2 gat tirkelen jaňly paýtuny bolman, awtomaşinler erişde argaç gatnaýadylar. Men asapylyan aýlygyň öňünde durup, domur duşdap gödül görnüşleri, ruh beren şadyan adamlar tiýinýärdim. Kalfozçylar öýet kalfozlarynyň ýük maşinlaryna minişip, domur duşdan 10 kilometrlikden tomaşa gelýärdiler. Şowat biziň kalfozumyz hem 2 tane ýeňil maşiny, 3 tane ýük maşiny tirkeşip ýetip geldi. Ýeňil maşinlaryň birinde Niyazmyrad agaň ýüdi göründü. Ol edil darazyk deşikden tümýän ýaly özüniň ýapet göwrüsini ýeňil maşinyň darazyk gapsynyň çykardy. Ol maşinanyň düşen ýerine hasasyna süýündi, domru duşun tyýynlamaga durdy. Şo ýerde hem men baryp salam berdim. O salama jogap berdi-de, "Senem bar ekeniň" diýdi. "Hawa menem bardyr" diýenden soň ol ýene asalam töwrüni tyýynlap durdy. "Aşgabat inne hakykat aşgabat bolupdyr" diýdi. O sözüne bir diýini berenden soň "Meniň aşgabady soňky gelip gidelim märem köp gil geçen ýaly bolup görünýär" diýdi. Bu söz az wagtyň içinde uly üýtgeşik diýildi. Biz at şapşygyny tyýynlamak üçin aýlyga girip, domozaçylaryň oturan bastyrmasynyň aşagyna bardyk. Bastyrmanyň aşagyny nykyn doludy. Oturmak üçin garra hormatly orunlarda ýer görkezdiler. Garry hasatyny höýünip duran ýerine "Ýokly, biziň üçin bir ýer däl. Biziň üçin selen giň meýdan ýaşy" diýip eline hasatyny toýhana minberiniň garşysyna giň meýdan görkezdi. Dogurdunum. O yer bir selen giňişlik meýdany. O ýerde diňe sapyljagatlar. Şolaryň feýitleri hem olaryň şadarlary kilgidi. Bizim ruhy alyp garry bile şo ýere geçdik. Bir ýerde başga da ýaşullar bardy görün. Olara garrynyň oglunyň deň duşlardylar. Şoňa görä Niyazmyrad aga olaryň ýanyna hem özüniň iň uly ýaşullygyny unutmady. Olaň fakkalynyň köpü agyryn bolsady. Olaryň adyny oglanlar diýip tutýardy. 60-70 ýaşan adamlara oglanlar diýmek. Geň taň ýagly bolup geçdirilýärdi. Emma görün ol söz 97 ýaşan Niyazmyrad aga üçin olarlardan ernik bolan ýerlikli hem jaýyl aýdylýan tözdü. Asapylyan aýlygyň orta arasyndaky giň meýdanyna her kalhozyň açyna feýzi öýdür üçin şadyr urap boşdy tutdy. Biz Niyazmyrad aga bilen Stalin adyna kalhozyň şadyryny gapdyryna bardyk. Bu şadyryň töwrüne üýşmelegiň oglunyň uly hemmesi Niyazmyrad agaň ýodabynyň adamlarydy. Şadyryň daş ýüzüne atlara iýimli üçin getirilen bir bowdak arpa durdy. Şadyrdan 2 şädimlik gömgök öýsüp, guşokluga çykyp duran sarkynlygyň öňünde 2 tane aksakal oturýardy. Olaň bir sünk başı ýyry daýaw, 70 ýaşyny ýakyndan adamdy. Ikincisi bolsa agajetli agrak hem uzun sakallydy. Onuň ýaş takmin 65 ýemelerdi. Şadyryň günnäwir tarapynda bolsa sapıgy içek ülkür galykda daňyly durdy. Niyazmyrad aga ata tyýynlady. Hem onuň häzirki bedemel eşiklenişinden göwün hoş boldy. Atlary şeýrede bedemen eşiklemeli ahyryn. Bir ýyrtyk suryň içinde onuň eşekçede görki bolmaz. Ha enne bir näme ýaşy diýdi. Soň ol sarkynyň öňünde oturan aksaklara bakaýlandy. Aýt oglanlar olat haýsydyr, olat diýip hasatyny bir tarafa bakawlutdy. Onuň hasafy beýle tarapdaky şadyryň öňünde gazynyň daşyna aýlanyp duran aty görkezýärdi. Aksakallardan biri ör aýagy üstüne galdy. Niyazmyrad aga olat Göktepe'niň Azat Türkmenistan kalhozynyň saýywan ýanatydyr. Şu gün biziň bilen uly ýarşa gitjatlaryň birem şu atdyr diýdi. Ikinji aksakal boldy. Awa Niyazmyrad aga şu gün biziň bilen ýarşak şol saýywandyr. Sen onu ýaşy tyýynla diýip birinjiniň aýdanlaryň üstüne goşdy. Niyazmyrad aga bolsa olat tyýynlamak barada pikirim etmeýän ýaly boldy. Olat näme? Olat diýip gazadyny başga bir tarapa tutdy. Aksakallardan biri olat Aşgabatyň Waraşylyw adyna kalhozynyň atydyr diýdi. Olat näme? KK'nyň kommunizm kalhozynyň aty. Olat näme? Olat Gazagstandan biziň bilen ýaraşmaga getirilen atlaryň biridir. Olat niriden, bu at niriden nipgar bir meýdan tolaşdyrdy. Aksakallardan biri olat Marinyň plan kalhozynyň, olat Daşowdyň plan kalhozynyň, olat
Atla odunun nip yaltınman birin cevap verdi. Hasan atla odu diýilen tözgülüğüne degen wagty garry başyna atdydy. He, atla odunun diýsene diýdi. Şu ýerde men öz ýanymdan Niyazmyrad aga Türkmenistanyna iň birinji atçylyk zawodyny guran adamyny ýadyma salandyr diýip pikir etdim. Dogrudanam şeýledir, çünki ozalym Niyazmyrad aga şu hakda köp gurunlar berýärdi. Şu soraw jogapdan soň garry öýleriniň aty bilen ul sapşa gitjek saýawan fiýnleme üçin onuň ýakyn ýadyna bardy. We şeýsini ünlü çykarman bir salym fiýndandan soň ýene ýöňkerini öwürlüp geldi. Aksakkallardan biri Niyazmyrad aga aty nenen gördüň diýdi. Niyazmyrad aga iýimli haltanyň üstüne oturdy. Aty hiç nenen görmedim. Aty sapy kemdi taýýarlapdylar. Ola sizin ülkörüňiz bilen sapyşyp biljek at. Bäsleşiňiz hem pesel, indi siz hem görersiňiz diýip jogap berdi. Tyrkynlaryň arasyndaky adamlaryň üýtmelerini durduýça köpelýärdi. Tomaşaçylar üçin ýürüýte zaý bolan bastyrmanyň aşagam inni adamdan hyrynly kyn boldy. Inni o ýerde oturmagy ornuny alman adamlar aýagy üstüne durýardylar. Sağın sesi bilen birlikde sağın sesi ýanglan başlady. Sağın sesi bilen birlikde garykda daňlygy duran atlar gulaklaryny keýirdişip woppuny herekete geldiler. Hal ýerde bir at agazyryny çeýnäp çarpaýa galýar. Beýlede bir at aýagallygyny gadygynyň daşyna aýrylmaga başlady. Ol duran at bolsa sağın sesine aýagyny goşup dynman hereket edýärdi. Oğlundan ula adamların hem yüreğine goppunun hareket oyanıp, yennamlarına galpırlı peyda olup başladı. Oturun aktakkallardan biri, aytti yana, hova soğuzok mu ya, men gogulmem mi ka, üşecek gol yanına, çıplağır ağam şikayiptir nöy diyenlip, eğinneki yalanat yukudu onun yakalarını çekiştirip, kavşırdı. İkincisi oldu, hem işeler maay bayramın önlerine beyre salkınlık, bulmayadı golü, şu sapar soğuzok. Bolmasa orak düşmeli wagty bolupdyr. Bir salkynlyk nämen asabyna galyp ýollaşynyň sözüni tasdiklady. Emma ol howa soğuk däldi. Ören mulaýym kim salkynlyk bilen ýagşy ýoşy sesňeýärdi. Bir akakkal öz ýüreklerine peýda bolup başlan galpyllygyny howanyň başyna atdylar. At sapşyk ýaryşyň komissiýasy ýygnanyşyp toýhany minberine çykdylar. Şundan soň adamlaryň goppunly hereketleri hasam güýçlendi. Aktakkallardan biri oturup durmasyny, zowdurlamasyny görüldi. Beýlekse bolsa turman, oturun ýerine şöp bilen ýerdirmeýärdi. Her kim bir hereket dedi. Emma şu wagt edýän hereketlerini adamdan özlerim duýmaýardy. Niyazmyrad aga bolsa ören paragat görnüşdi, kesini çykyrmany tutýardy. Her näme de bolsa birinji we ikinji tapgyr sapşykda tartaklandy. Ýene atlar üçüncü tapgyr sapşyga baka uğradylar. Hanha atlar bökçekleşip gaýdyş pellesine baka ýetip barýarlar. Atlar gaýdyş pellesine uğraşdylar. Birden ka gyzyl baýdazyk galgap gitdi. 7 tanat birden öňe baka atyldy. Gök sırkynlaryň arasyndaky üýşmeleň gurap duran adamlar hem atlaryň gelýän uğruna baka toppow bilen öňe düşmäge başlady. Şo wagt olaryň arasynda dürli hereketler edýän adamlar bardy. Ene haýhydyr biri telpegini bir çykaryp bir geýýärdi. Atlaryň sapşygyna kellelere gyzyp edýän hereketlerini öýderim duýmaýardylar. Giň hem uzun giden bastyrmanyň aşagyna gyrynly kyn dolup oturun tomaşaçylar hem hereketsiz paragat oturmaýardy. Olar ör aýagy üstüne galşyp tolgunşýardylar. Gök tyrkynlaryň arasynda üýşmeleň adamlaryň arasynda kimdir bir ýoğun göwrüli adam paýda göri diýip boğulyň sygdygyny gaýgyrýardy. Hem başyndaky telpegini çykaryp ýetişip bilişinen bulaýardy. Ol garnyna adam haslap ılgaýanyny gaýgyrýanyny öýe duýmaýan ýaly. Emma ol onuň sesi 1,5 kilometrlikden sapyp gelýän atyň üstünde oturan sapyk suwaryň gulagyna ýetjek many ýokdy. Niyazmyrad aga häzirlikçe öňkü oturan ýerine ýödüni paragat görnüşde taklap otyrdy. Emma ol iki aksakkalyň ýürek urguzy has güýçleriň ulmagy çemedi. Olaryň biri sapyp gelýän atlary teredi ben bilmän ösün sarkynlara gabat bolup ikinji tarafa garap oturdy. Ýöne ýerine şöp bilen dynman ýerdirmelýärdi. İkinji aksakkal bolsa sapyp gaýdan atlardan gözüni aýyrman bir oturup bir turýar hem iki adım öňe iki adım ýyda gelmelýärdi. Sarkanyň öňünde oturan aksakkal atlar gaýtdymy diýdi. Gaýtdy diýip ikinji jogap berdi. Bilenki nädi? Be ikat bady hene diýip ol aksakkalym aýag üstüne galdy.
Ve sap gelen atlara garaman eýlek beýlek bir kädim ädimläp ýene öň koruna oturdy. Soňol näetdi? Demir galyk buruşdan öwürlermi diýdi. Dolunlar. Bilinki näde? Ente üýtgän dat ýok, üýtgän dat ýok diýsene. 2 sekunddan geçmänke ýene ak sakalyn typ bolady da ileriki bursa ýakynladylarmy diýip wowzun çömür oturdy. 1 sekund geçmäke ýene ol oturuşyny ornaşdyrdy. Yerläp uçup barýan bir top bozuk sarýal bolup atlar aýaltymy giň aýlygyň ileri bursyny ýakynlaýady. Olaryň käbirler bursa atyny gamsylaýady. İleri bursa ýakynlaýarlar diýip ikinji aktakkal jogap berdi. Bilinki näde? Hawa bilinki öýe haýdaýar o. Bilinki gamsalýamy? Ýok, ýeni de gamsalynok. Diýip ikinji aktakkal beren jogabynyň ýetiri. Anha, bilinki biriniň ýydyna ýetip geçdi. Anha ýoňda barýan dönem dogowagyny deňledi diýdi. Şo wagt sarkynlaryň öňünde busurup oturan aktakkalym dimdik bolup ýerini gallady. Ýollaşy bilen ýegini deňledi. Ol okýal bolup öňe düşüp gelýän öýle atlaryny gördü. Alar, doğru zamalar, alarla diýip şogdurup aýtdy o güllü. Toýhana minberiň duşundan birinji geçip, soňam birinji bayrak alan at tomasynyň öňüne ýöredip geçildi. Kaçan olat gazyga baglygyň wagty adamlar olatyň töweregini üşdiler. Büyük Miran Stalin adyna kalgozyň adamlarydy. Şu taparky toýda bularyň 7 tane aty sapylýady. Atlaryň her tapgyr sapygyna hem adamlarda ýanky hereketler gaýtarynýady. Kalgozyň başlygy bolsa Toýhana minberine synçylaň arasynda durmaly görün. Ol bir ýerde durup bilmän, bir görseň tomaşaçylaň arasynda dur. Ene bir görseňim kelime sarkynlaryň arasynda 3 million içinde aýlanyp ber. Garad ol bir ýerde karar berip oturup bilmeýärdi. Atlar tapgyr ýarşy öýürlýär. Adamlaryň hereketlerini durdugyça zoşalýady. Sagatyň ýerden geçip gidip barýady. Emma şapşyga kelletigden adamlar wagtyň geçýäninden duýmaýardylar. Ýaz buldunyň aňarsynda girlenin günün giyjigänligini howanyň görnüşinden anlamak bolýardy. Stalin adynda kalgozyň 6 sany aty ýem sapy gidegini geçirdi. Olaryň beýäşde birinjilik ornaldy. Diňe biri ikinji bayrak aldy. Heýdin aýtmagyna görä, soňky 2 günne olatyň gedimi, şöwre çykaryşynyň uğru bolmandy. Olatyň ikinji ornuny galyşyny hem şondan gördüler. Niýazmyrad aga şu wagtda çyn ýedini çykarman, özüni parahat görnüşde saklap oturdy. Diňe şonu ol. Asyl hirin aty dedişiňiň zana watanok. Şaň bir çetinle özüm bolmasam boljak diýerlip, şonu bile ýürekden tazdyryp aýtdy. Emma töwerekde duranlar dillenip hiç sady diýmän, diňe bir-birleriniň güýlerini teretip ýelgarşdylar. Emma iň gyzgynly ýarış häzir başlanjak. Bu bolsa şuňky toýuň iň soňky tapgyr sapşygydy. Şu tapgyrda iň ulatlar gatnaşýardylar. Iň uly bayragam şulra bellenipdi. Bularyň ülker diýeni şöhratly aty hem şolaň arasyndady. Daşkentde bolup geçen Aziýa boýunça birinji orun aldy. Şondan soň Moskwada bolan sapşykda birinji bayrak alyp, ýernamlykda bütün taýolmy boýunça birinji orun aldy. Ýene şol ülker, ýa-da şu taýdan hem sapwa waka boldy. Ulatlar bir topok bolup gaýdyş pelletini üşdiler. Ýene hemişe adat boýunça gadal baýdazyk galgady. Atlar okýar bolup ýöň atyldylar. Kelledeki dizik tapakly sapyklar boldy. Ýaparlaşdylar. Emma gün bular kisatlar ýaly ýarym aýlaw ýa-da bütün aýlaw sapmalylar. Bular aýyltymy giň bolan ulaylaw 2 tapar aýlanyp çykmaly. Bulara gaçma, kowmaga maýbady. Atlar ýedil toýhananyň alkymyndan tomasynyň öňünden sapşy urdylar. Adas wagt geçenden soň atlar bir aýlaw edip ýene tomasyna ýakynlaşdylar. Tomasylaryň gyýku şowhun dedi göwe göterildi. Bu gyýkylga atlaryň hem kelledi göçün bolmagy şemeli. Olar Urannaky toplumyny bozman öňküden beter sapyp okýal bolup tomasynyň öňünden geçip gitdiler. Ýene bir-birini öňüne şek bolup gaýdaýardylar. Aýlaw ýarymdan geçdiler. Ülker hemmesinden öňde dawraýady. Şo wagt birdenke aýagy şükür giden ýaly boldy. Ülkeriň öň aýaklarynyň biri büdüräp epilligi agzap galdy. Şo minutyň özünde edil atyň enteme ile birlikde diýen ýaly Niýazmyrad aga. Wa harman diýip ýerinden galyp dimdik boldy. Wahyrsyny işledi. Ol garry şondan başga hiç tat diýmedi. Şeýlelik bilen bir taparky sapşykda göýök tepelleriň saýwan atly aty birinji bayrak aldy. Şoň içinde birinjilik elden bir men gelýän ülker bolsa, öň aýagynyň bir ýerini götürüp agzap geldi. Bilmeýänler
sadırlaryň garşysynda daňlan ülküriň töwerine aýlanyp halky gura oturdular. Oğlundan olaryň hiç birini tet çykmaýady. Kimsi ýerdurmaýady. Kimsi bolsa elindäki şöp oýnaýady. Kimsi bolsa gamly gözlerini ülkürden aýyrman oturdy. Niyazmyra dagy bir tarapdaga zadyny söýenip ör aýak üstünde durdy. Ol bu tukat Damaslyga sylamatdy. Edil ataňyz ýaňy ýörenýär. Näme beýle ýüzüňizi aşağı garşyp oturýarsyňyz? Attyrda. Sapyşarsyň ýa uzursyň ýa da galarsyň. Ýene mat ýetişdirjek bolup sizce sowaryp oturan tawudýan ýigitler inna azal ahirin. Şu toýda 6 atyňyz çykdy. Her zaparynda hem şahatlanyp kelpekleňiz goýuňdyňyz. Indi orada damaşyp oturýarsyňyz, bu näme gerek? Bu näme gerek? Diýdi we soňky jümlesini batlaýdy. Oturanlardan biri Niyazmyra dagy. O çykanlar kiçatdylarmy? Bu orada hemişe birincilik alyp gelýän atly atahyrin idi. Bollu da ýenneme atlat. Ennäme şondan başga ýenneme at döremellämişinmi? O dörerim. Garrynyň sözlerinden soň gurrun asylyp başlandy. Kimdir bir adamlar bir ýennamlykda indi bizim ýöňümizde geçen at bolur etmedik. Bizim gözümüz yer görmedi. Peýalimiz uly boldy. Biri şo uly peýalimiz niýetime tutdy diýdi. Ha bir çetde oturan aklakal bolsa, bu sapar bizim atymyza gözlegdi. Ýogda hey düz ýerde de büdräp agsarmy diýdi. Niyazmyra dagy ýene söze goşuldy. Bata gözüm degen ok dilim. Şeýle zadyň öz säýäwlikde bolaýyşdyr. Her näme de bolsa, soň kitapgyrda galdyňyz. Onu eğer ýar boyun almagyňyz gerek. Oýunçy uturanyny bilse ýaşy diýilenler diýdi. Başga bir bolsa, atlaryň seýsini ýegenni. Şu taparky säýäwlikde bolan wakanyny seýsiň başarnyksyzlygyny görjek boldy. Aýgrada oturanyň her haýsy öz ýüreginiň orta atyp burlady. Toýçylar, tomaşaçylar bir ýem dargap gidipdir. Aýlygyň içinde atlaryň töweregine aýranyşyp oturanlar diňe bilmeýänlerdi. Iň ahyrynda seni dem oturan kalhoz başlygy tele goşuldy. Inni ýankaýan kesip oturmagymyň peýdasy ýok. Bolja iş bolup geçdi. Bu da parga alyp, inni ýörüň gaýdalyň diýdi. Şundan soň hemmesi ýörüp aýak üstüne aldylar. Kalhozçylar ýölleriň ýük maşynlaryny dolduryr we atlary hem atçylary çadyrda galyp owa baka ýola düşdiler. Şo wagt ýaňy iňrik garalyp başlan wagtydy. Menim Niyazmyra dagany kalhozyň ýeňil maşynyna salyp, onuň bilen at çapylýan aýlygyň öňünde hoşlaşdy. Ol göwüne çykgarry bilen şo hoşlaşýumdym iň soňky hoşlaşyk bolup galdy. Hazi Ismailov, iki atanyň ogly. Garry Mirab. Maryanyň golynyny, Amaşanyň oýunyny, Murgabyň boýunyny, mada ma goýok bilen oturan bir uly oba bar. Murgapdan böýünip aýrlayan uly ýap, ol obany iki bölýär. Ýabyň gyrasına gelip seretseň, onuň duruy göýök şüşe ýalysugy şemalyň guruna ýuwaşça öýrenip, ogunjak tolkunlar ýerden ýörküşlenip gidýär. Eger suwun içine bir bölejik nan taşlasaň, uly kiçili balyjaklar ýylryk gerişlerini güne ýalpyladyp, nanyň töweregine uly şaparda turýarlar. Onu ýanşada olaryň bir dowumragy ýetişip, nana lakluk atdy. Balyjaklar hemmesi ýene-de suwun düýbüne çöküp gözden gaýyp bolýarlar. Ýabyň iki tarapym yerden edil gamış ýaly bolup çykan sıyırdan talagaçlarından doly. Onuň bir gapdanyna giň gumrak köşe geçýär. Eger her kime şo köşe bilen köprak gatnamak duş ýerin bolsa, olar ertir awşam şo ýabyň boýuny syryp ýörün, eşeklice. Daýaw hem aksakkal adama duş ýerýändirler. Ol şeýle daýaw bitenekli bolan üçin aşagyndaky eşek dordan görünýärdi. Eger ol üýüň hökümünde gaňanyň üstüne goşulan atan ýüpüniň gatyndan aýagyny aýyp sallaýsa, onuň hiç bolmanyna topugynyň aşagy ýerden tüýrünti gerek diýip şak ederdim. Ol adam ýödüniň şeýle daýagly ýalam agrasy. Ýollyda köp geplep ýörmek ýa-da iňlenmek halamazdy. Eger de kimde-kim şol adamyň boluşuna azdan köpden synyp ýören bolsa, elbetde ol adam soňky günlerde bir aşulynyň boluşuna bir ütgeşүүлüň bolanlygyny, onuň ýüzüniň şehtiniň açylanlygyny, hatda eşegini dikkat edip salazadan hiňlenýänligini, ýa bir guşşaga ýa-da bolmasa bir towşan şagazyny tutup geçýänini duýurdy. Bu adam o waryň hormatly miraby
atanadır agadı. Goy ýabın suw tolkunup çyk aksyn dursun. Goy onuň içindäki barjyklar şarpyllaşyp oýnasyn ýörsünler. Indi habary kimden eşit habary atanadır agadı eşit. Altın aşık. Atanadır agadı ömrüniň köpüsini miraplykda geçirdi. Şonuň üçin oňa diňe bir şagalar däl hatda ýek-ýarym ul adamlarym mirap aga diýerdiler. Atanadır aga muňa gynanmazdım, begenmezdim. Ol mirap aga diýenedi. Ýöz Şynady Sulýany ýaly "Ha, guzym" diýip jogap bererdi. O şeýle füýüz dilli adamdy. Atanadır aganyň ýaşy 50'den geçdi. Aýaly sabr, ejeňiň sabr ejen ýaşy 40'dan geçdi. Emma bulan ogulgydy bolmady. Ikisi erti rawşym oturup perdentsizlik dagyny çekerdiler. Kim bilýär? Belki onuň sakkalynyň şeýle tiýi agyrmagyna şolam sebäp bolsa bolandyr. Dogry o adamlar atanalar agany hem tukat bolmagy goýmazdylar. Käte üýüşip oň öýüne gelirdiler. Käte de ýürüýte gurrunun diňleme üçin çagyryp ýekederdiler. Ol köýneden täzeden gurrun bermäge diýsen şeper adamdy. Emma her akşam mihman gelip durmaýar. Fabreze bolsa öýüni ýapyp mihmançylyk gitmek aslada gowurmazdy. Ol gündüzüne diňe ýöwes edip obanyň şagyr bagynyň howlusyny tüpürerdi. Nahar bişirerdi. Şagyrlar ýuwundurdy. Tertleşenlerini yaraşdırıp goýberdi. Akşamny öýün ýygy bilen ýa sarhy bilen güýmenip öýden çykman otururdy. Atanalar agady. Zuda ýüzgüräýmede sabr ejen ýeke goýup gitmeýärdi. Ene bular her akşam şunuň ýaly iki baş garynlaryna atanalar aga sabr ejeňiň ýüregini gastyrmajak bolup, onu diligir etmejek bolup, her hilice gurrunlar edip bererdi. Erte gaýdardy. Onda da onuň açylmaýanyny gördi. Sabr. Hani heňem göreningden eşitderiňden gurrun bersene. Ýeke men özümi laqqyladyp goýaýan diýerdi. Onda sabr eje, "Ay mirap, näme men bilýän zadym mamy? Her gören meştenmi gurrun edip bilýän bolsam eýýäm, molla bolaýmazmydym" diýip jogap bererdi. Ýygyny gatyrak toglar. We süýümlelnem gatyrak uzadyp ýuwuşdyp gören gurruna başlaýardy. Hawa odurum biziň ýaly iki tany görgüli ähli urulmuş. O petgaralarym oglugydy bolmanmış diýer. İkide mudama uruşyk ýaly bir-biriniň ýüzüne jinkerleşip terediş oturmuşlar. Emma olaň bir garynja goňşulary, garypça goňşulary bar eken görün. Öýleri giýje günleri mudama toý ýaly uluş agalan asyl alla näme bilipmiş. Ine günlerde bir gün ýanky petgaran aýaly ýerine. Aýu, bir näme üçin günümüzi goňşularymyzyň kyýaly ala ýad edip geçirip bilemdi. Olaň hemişe toý ýaly, sen olardan sonra bile de şoň ýalyny, şoň ýoluna öwrestindirler diýen. Ärim, ya wallahi keýwany, şunu bildiň. Dogurdanam şonu sonra saýmak gerek, aýyplat däl ahire. Al şu mahala sen şoň ýaly akyl hiç birimiň kellämine gelmändir diýen. Ine günlerde bir gün ýanky benne goňşuny görüp oň ýanyna barypdyr. "Salam aleykum goňşy." "Wa aleykum assalam, gelin ýawşy." "Goňşy, men senden bir soragym bar." "Behbit dolaýdy, oturum." "Aýsam näme üçin biziň öýümüz madarlyk ýaldım dyryslikda, senin öýüňiz madama alaýar. Şoň sebäbini aýdyp berdine." "Goňşy dost, oň sebäbi biziň bir altyn aşjagymyz bar. Bir ýer hele ertir akşam şojagat aşkymyz oýun periledip oturýarys. Perdentsiz bir şäherem muny eşitip, begenjinden onu guzoklapdyr. Öwredeniň üçin sag bol dost. Men özüm sen gadyryňy bilerim. Bilem ýok, man bir altyn aşjak edener ýoksam, eger walla tukatly haly ýüregimize düşdi diýip, şondan öýlerini algap gaýdym. Öýlerine gelip bir topar zatlaryny tatışdyryp, hemmesini altyna çalyşypdyr. Uslan ýanyna baryp, şo altyndan o kenek goýdurypdyr. Ene ol adam sen altyn aşyk ýatadyp, begenjinden doğunyna sygyp bilmän öýlerini algap gaýdypdyr. Aýaly çykypdyrdy, eline ýapyşypdyr. Maňa ber boluşup, ýolmolaşyp, gülüşip öýe gitdiler. Ondan soň ikisi şäýine käseler orta goýup, arasa halyň üstüne ýüzüp oturup, ýanky altyn aşyk orta atypdyrlar. Sen oýnada, sen oýna boluşupdyrlar. Onda ýary aşygy alak getdin, altyn aşygym alçyp diýip taşlapdyr. Aşyk dünk gelip alşymypdyr. Muňa bolan ikizem ýyl gyrşypmyş. Aýalym alyp, altyn aşygym alçyp diýip taşlapdyr. Aşyk ýene alçymypmyş. Şondan soň her gedek gaýtalap taşlandyryny
Aşık bir yıkılıp bir minip durupdur. Bu aşık olar üçin kitijik güýmenzi bolupdur. Şondan başga şagalan şahatlygym bilmendir. Beýiki pahyr şeýlelikde ol aşygy bir gün oýnapdyrlar, eger hiç de çykmandyr. Gaýtam köp oýnadyklar soda ýüreklerini düşüp başlapmış diýer. Goňşularynyň öýlerindäki gülüşüň teri şo öňkürüg ýerdik asmana çykýarmış. Muny görüp ýer-here ay biz muny oýnamagyň uğruny tapamzok bola şemeli. Erteri gidip oýnamagyň uğruny öwrenmesek boljak däldip maslahat etdirler. Ertir ýerden turup goňşularyň ýanyna barypdyr. Salamu aleyküm goňşy. Wa aleyküm gelen ýawşy. Bir de o sen maslahatyň bilen barmy ýokmy satyp bir altyn asyzy gedinlik görü asal o biri güllürini oklu. Enne sen dostmun sobolana göre gayrat etdi. Şoň oýnamasyny mır ýugret. Goňşy. Bol ýa dost ýugreders. Ýörüni ýugdellip onu öýüne alyp gidipmiş. Aýaly çay goýupdyr, çay içipdirler. Dögüm diýişlem nan ýepdirler. Bunyň ýaň ýörejek bolup ýykyryp turup ýören bir sagajyklarym bar eken. Ine çay içip oturulan wagt şo sagajygym biriniň gurtugynyň aşagyny tümülüp peýda bolupdy. Şo saga ortaga girenden ay çaýda ýykdy. Ay käsäňde rahmal bolma. Ay taqqalymdan tutma. Oy tut. Ay taqla diýen ýartyslar hemde sagajygyň geplijek bolup, gara başyna gaýy bolup oturuşyna bulan gülüşmeleri ulu şowgyna öwürlüpdi. Hatta gelin mihmanyň güle-güle gözleri ýaşarypdyr. Şo wagt sagan kakady. Ine goňşy dost. Bir de altyn aşygymyzy şeýle oýnaýasyn. Berden, siz goňşy. Altyn aşyk manysyny diňe şondan soň düşünüp, agzyna açyp barypdyrdy. Meniň malym ma, döwletim ma. Altından goýulan aşygymam ma. Emma muň ýaly janly altyn aşygym ýok diýip, şonundyr öýlerine gaýdypdyr diýär. Sabirece şonuň bilenem hikaýatyny otururdy. Bu gurrunlar atanalar agan öýden bilýärdi. Iň bärkiri Sabirejäniň öýünden 100 da geçdipdi. Emma onu da ol her gedek tiýadatyň diýeni ýaly. Ha o sabir eşitmänmidiň näme? Oğlun lüýi badyr. Oğlun hüýi madar diýip jogap bererdi. Mikola galpakly. Güýüň soňkaýlardy. Howa sigrekdi. Her kim daşardan öýüňni. Bir gün ulu badyr güni atanalara ýerden turup nämedir ýol şaýyn tutup urdy. Sabirejäň ýeri mira, bugün näme hyýaly geldiň diýip sorady. Atanalara ay şuň keypine badarlap gelsem diýenip jogap berdi. Bütün gizi howanyň ýüzüni gara bulup tutup durdy. Şol ilk akşam giden şytyr-pytyryndan soň gaýdyp ýagmady. Ertir ýerden howanyň ýüzi şagyryň ýüregi ýalaçyldy. Günnäwirden tutuşyp ýylgyryp çykan günüň der şöhleti ýeriň ýüzüne öýme ýaglyk ýalyp düşürdi. Ýollaryň uğry salarak bişen tüýlüň ýüzi ýaly ýukuzyk gaýmaklap üstüni ýöreseň götürdäp döwülýärdi. Bu appak ýygyň galýardy. Dünýäniň ýüzi goşa şöhle bilen ýaňy dogan günüň nury we alşamky azyk ýagşyň tämidli bilen ýogşunatýardy. Munyň ýaly howa şagalary zor täsir etip söýler. Ýüreklerini ýökdürýär, ganlaryny oýnadýar. Ene şo gün owanyň şagalary ýöňküsini hem ýürerdiler. Toguşdylar, ılgaşdylar, howlaşdylar. Soňra kimleri baga, kimleri mektebe bakar etdiler. Sabirejä bolsa o günlük aýratyn Hüwesürin bagın işin arastarady. Hatta işten soň öýüne de gelmän bütün günni diýen ýaly şagalar bagyna geçirdi. We diňe howa garankranyň soň öýüne geldi. Öýünde ýaňy pejini otlap çyragyny ýakany bilen ýollan maşynyň gurulysy geldi. Az wagt geçenden soň gapaşylyp atanalar aganyň kedeşdirdi. "Gire oğlum, gire ber." "Ay berekella." Şo wagt tokorja garaýagy oğlunjyk öýe girdi. Ol ayağı tiyada batin kalıcı. Yegini tarca kostümlüdü. 3-4 yaşlı oğluncuktu. Onun ýyly bilen ýylgyryp durun atanalar ağı öýe girdi. Sabirejä şäherden mihman gelýän döýdüp, derrew ýerinden turdy da gapat etdi. Emma atanalar ağı Sabirejäň pikirini duýan ýaly ören arkaýynlyk bilen gapyny ýapdy. Sabirejä "Hoý biz ağa sagan ýejekdigini, tüýeleme gözlegmesin. Biz ağa kimiň oğlu?" diýip sorady. "Be sabir vay biziň oğlumyz." "Döwlüňden gelsene mirap kim?"
Şüya sen altın aşıgın. Kimin altın aşıgı? Diyene sen altın aşıgın. Sabirece şinniydim nemedinin oğuşunmayan yılgırıp sağağın yanına geldi. Onun elinden tutsak oldu. Ona haber katsak oldu. Yemma sağızık garazı öldürün tegelep Sabirece'nin güdünü yit seyretti de gayra çekildi. Sonra da atanalar ağan arkasında bukulup şo taydan gen alıp uğrunca seyretmeye başladı. Atanalar ağa ona utanma oğlum, utanma. Bir sen ecengdir dedi. Emma oğluncuğun ansatlık bilen onun aymazığını duyundan sonra ay sabır vay, senin en tek mun bilen işin olmasın. Görýän göre sen ören ardan tanış boljak bolýasyň. Muny öýüňe öwrenişdirjek goldan ilki mun dilini tap dedi. Sabirejegin at kim düşünüşip derrew iýmek içmek taýýarlamak bile boldy. Öýdi hatardap işläp durkady. Iki dodogy bir ýere gelmän. Way munyň gowjadygyny, way munyň ýygyzykdygyny, termuny nereden tapaýdyň? Beni nereden sen ýadyňa düşdi diýip dynman gepläp ýördi. Emma atanalar ağı, onun sözlerine cevap vermeyen oğluncuğun papazığını, pençegini sıkarıp halin üstüne oturttu. Oğlum, yankıca karavadayım, men yürüyte sen suyun alanlarını deyip daşaret çıktı. Ve bir kedicek karavadı koltuklap alıp girdi. Yine oğlum, sen şunun üstüne yatarsın. Yine bir yastıcığın olur, anha bir olsa düşeğin olur. Emma bu oğluncuk şinnidim gözünü tegelepsik, bir niye tanıştağıma. Doğurlakın nağışlı şkafı atanlığı, alaytada sabirice ayratın mümkürlük gülü seyredip durdu. Onu yansa sabır, kâfeğini kaymaktan vurup getirdi de, yumuşak namlı oğluncun yungununa koydu. Yine oğlum utanma da iyi ver. Sonra sabirice kağın üstüne köyökü ve kemput döküp oğluncun yungununa koydu. Ödem gayrarak şekilde oturdu. Oğluncuk ilki kağın üstüne akırı seyretti. Sonra gözünün kıyta gülün sabirice seyretti de, uğurlayan yerledip ilki bir köyök yanallı. Sonra yine bir yırnarlı. Ondan sonra şeperini uzatıp yine bir yırnarlı. Ellerine köykülür seyretti. Ondan birden öz başına bir tüyütlü şahatlıklı ses bile gülüp, kağın üstüne köykülün o kemputlun hemmedin iki ellerin yungunu çekip iymeye başladı. Atanalar ağı, sabır. Anna öğreniş yok, oradan inni, dilini tapan oradan gerek. Haneyse inanıp gördüydü. Sabirece yuvaştık böyle gelip onun yanına oturdu. Ve şemşeğini kaymaktan olup onun ağına tutup verdi. Oğlancık Sabirece'nin gözünü tegelep, şu durmuşa ağızcığını açtı da kelledine gidi. Ondan ol Sabirece seyretmesini koyup sesini çıkarman, köyök gözünü deyişlemeye, o kaymak oğurtlamaya durdu. Ol kemden öğrenişti. Münkürlük bile seyretmesini koydu. Nahardan doyunun son, senne yok menne, verden yerinden turup, nağışlı şkafın yanına vardı. İlki var barmacık birini illep gördü. Tipolaştırdı, ağzını açıp içini göz ayladı. Oynama uçuyun gözüne yarayan da tapmadık yari, hiç de adalman şkafın ağzını yaptı. Sonra şakırdatmak, güymünme uçuyun yeni neyem marka diyen şekilde taş toğruğunun gözüne ayladı. Sabirece etti ve yine gelip öz yerine oturup çay içmeye başladı. Sabirece'ye gelip yüzüne seyretti de yuvaştık gülen, oğlum sen adın neyme deyip sorudu. Oğluncuk ağzını kâseden ayırman, Mikolo kalpaklı deyip cevap verdi. Vy nine deyin, bine hilat bollu. Vy mun adam öýüdi alacak. Mikolo kalpaklı. Al munun adını bilip koya işlerini. Kalpaklı diýsen kalpaklı. Taşşagandan firmanlarlar buyurulup çıktılar. O adı da ödüm ören enayici. O Türkmen adı değil, Ukrayna adı. Muzağa Jitomir deyilen yerden. Ateşeni faşistler öldürüp dururlar deyip atanalar ağa düşünürdü. Vahiy, yerleri kesilmişler. Asalınha men bunu öz yenetini küyütemedi halederin. Muzağa Türkmen olmasa Türkmen dilini yerden öğrenlik ha? Pehey. Sağalar şün dili öğrenmek kıyın da atmı. Şehirde 3-4 ay Türkmen sağalarının arasında bağda olup eyyem öğrenip gidiptir. Oy gidecek Mikolo, özünün atasının enesinin üyününü öğreniştiğini görsün. Oy Sabirece'nin atanalar ağı, inni perdensizlik dağını çekmesinler. İnni habari kimden ersin? Habari Mikolo'nun ön köylerindeki durmuşundan eşitti. Gidecek ağuçu. Mikola Kalpaklıy'ın öz ata enesi Latuk Uğur yadı. Onun kakadına Anton Kalpaklı ya da yönücü Anton ağa derdiler. Kalpaklı olan familyası.
Ol kalpodun agas ustaçylığını ederdi. Ölümün awsudy. Bular Jitomir şäheriniň goraýynyna, Teter derýasynyň boýunyna giň tehralykda ýaşardylar. Oba ullerli. Şonuň üçin daýhanyň hemmesi bir kalpoddy. Obanyň hemme taamlary iki tane ulyň hatara ýerleşip arasyndan şäher köçeri ýaly bir köçe geçýärdi. Emma bu köçäniň şäher köçelerini tapawdy. Oň şinni göhört ýaly mehnet sygyrlar, her biri güýl goýberlen toklaýary gadylar sürlenip gider ýürerdi. İşiň düşüp şol obanyň içinden geçdiň. We beýwar suçerin gelip bir gapyny kaksaň, ýakalar ýeňler ören gözellik güle bedelen, garamtyl gözler oýnap durun Ukraina gyýjaga algap çykar. Siz oňa kyn görmeseňiz jigi, maňa bir käde sowuk suw beriň diýersiňiz. Belki sowuk suw içersiňiz. Siz bir hedlette utanyp ýylgyrarsynız. Ýoksa goluň suw berseňiz hem bolýar. O gyýy şu wagtyň özüne gözen ýeter. O 2 minut geçip geçmänke kizik küýden alyp geler. Men noş bolsun içim. Siz küýdäni götürüp ilk uğurtlaňyzdy el ýaly gaýmak uğurduňyz doldur. Siz minnetdarlyk bilen küýdäni dozup ýoluňda durarsynız. Emma o gyýjaga köp wagtlap ýylyňyzdan ýylgyryp seredip durun. Ine Anton aga şu hili oldu. Şu hili adamdan arasında, şu hili kalbozda ustaçylyk ederdi, awaglardy. Onun Mikoladan özülüm bir gyýjaga bolup pahyrzyk uluk ýaşaman ýogurypdy. Indi ýer hereň ýaşlaryň soňunda seredip durunlary şu jagada oglundy. Dogry Mikolanyň ejeti gyýdy gowurýardy. Ol öň küçük gyýdy ölünden soň wagtyny da bir gyýjagadan bulaýdy. Kurjak ýaljak bedep gowunyp bilmedim diýip köp ahmar çekerdi. Emma Anton ağamı ay koysana, ozaýyn oğlum bolsaň bolsun diýerdi. Ene bulan hakykatdanam oğlu boldy. Anton ağam gaty begenni. Onuň oğlu entek bunun oğluzy bäbek käde ol oğluny götürüp goýýardyňy. Ýakamsa bäbek. Näme kemiş edip ağlaýan. Ben seni şedip ýetişdirjek ahir diýip käýýän ulardy. Anton Kalpaklynyň oğluny şedip ýetişdirjekdi sanady. Mikola 3 ýaşyna ýeten oğlu üçin agaçdan kedijik tüpeňiz ýatap berdi. Mikola kakazynyň ýatap oňa çeýrenklep beren zadynyň nämedigini bilmän ilkony taýak ýaly sürär ýürerdi. Soň burun kakazyny "Tähäými ozeretli. Sen nimir şolarmy?" diýip käýýän boldy. Muň bilen kuş tüpeňlini ýandyr. Ýöre men saňa ýöwürdiň diýip oğlunyň elinden tutup daşaryk alyp çykdy. We garkyllaşyp görün gazyň arasyna bardy. Tu tarık eden vurup tüpeňiziň uzy bilen bir gazyň gapdyrdy. Gazylar boýunlaryny uzadyşyp moýmullaşyp kaçdylar. Şondan soň Mikolanyň işi gaz kowlamak boldy. Onuň kakasy ýa ejetini ahar wagty Mikolany tapman gözlemäge çykdylar. Ony güne wakarlaryň arasynda ýa-da köçede tu tarık gelip gaz kowlap ýören ýerinden tapardylar. Şondan soň obanyň çağajyklary muňa kedijik awsy diýip at berdiler. Kedijik awsyny gorkudan waka. Kedijik awsy bir gün täze batyn kazyny hem sarıjy penjejigini geýip awaglymak gaz püňlemek üçin howlyň işine çykdy. Soň günlerde onuň kakady hemde köp kalgoslar furgonlary minip bir ýaňa howluk musluk güle gidýärdiler. Ine şo günem edili şeýle boldy. Onuň kakady o başga da köp kalgoslar gün dowmaka furgonlary minip gitdiler. Mikola da bir şakar şukura oýanyp gaýdyp ýatmady. Mikolanyň ejeti hemde obanyň başga aýallary ýygy-ýygydan üýüşip çaşýadylar. Gaty-gaty ýöreşýärdiler we hüýüm barmaklaryny agalaryň üstüne goýup geň bir zat takyny görüň diýdiler. Soňundan gaýgylanan ýaly kellelerini ýaýkaýdylar. Mikola bidatlary düşünmeýärdi. Düşünje bolmaýardy. Ol hemişe ýaly tüpeňiziňi süýräp özünden uly gaýlary garkylladyp kowlap ýördi. Birden kahowada bir näçe samolyot göründi. Olar gaty-gaty tarlaşyp pehtejikden uçýardylar. Aeroplanlaryň şeýle pehtejikden uçuşyny Mikolanyň birinji gelip görüp durşudy. Olar ören galmagal bolýan eken. Şo barmanyda ýanky aeroplanlar ýüregi düşkün tesbiri ýeňlep aşağı ýendiler. Hemişeler Mikola aeroplan gördi begenerdi. Sagazyklarlaryň bir ýerine ýygnanyp oňa tomaşa ederdi. Emma ol bügede gaty gorkdy. Hatta gorkuzygyny bir durun ýerine butnaman samolyotlara seredip durdy. Soňra ýejem şagyryň
Goýar bir samolyotlar bir ýerden kowsun diýen pikir bilen, "Ece görsene bulary" diýip gyýgyrdy. Emma o keten ejeti eşitmedi. Ondan Mikolanyň ejetine gaharlanyp agrasy geldi. Ol gahar bilen ýerden bir ketezi galyp onu samolyotlara tarap tındy. Emma şo wagt ýakynda bir ýerde ulu gümpüllü turdy. Mikola munyň ýaly gümpülleri odaran bir kedek eşitip duýrun beýle gorkmandy. Bir kedek gümpüllü gaty erbet boldy. Munyň sebäbini ol ýödüniň kedekliň anyndan gördü. Çünki bir kedek ulu todan turdy, ýer sarsdy. Mikolanyň öýde mikildi. Tamlaň ýepişgeleri şakyrdaşyp döwüldü. Gazlar boyunlaryny süýündirip gaty-gaty garkyldaşyp gaçdylar. Ýülleriniň uğruna hem aň-taň bolup ýatan Mikolany depelep geçdiler. Mikola gaty gorkdy. Onuň gaty gyýgyryp aglasy geldi. Ondan Mikolanyň gaty gahar gerip birden bokurdugyna sygdygyndan gyýgyrdy da aglady. Ýerinden turup ýöýe gaçmak üçin ejedine ýygelmekçi boldy. Emma şo ýykarada samolyotlar ýene iňlep aşak ýynylar. Bardatlar ýerbet batyrdy, ýene şabardap döküldi. Mikola ýene ýören gaty gorkdy. Ol ýaşly gözlerini aeroplanlara tegerep, bar güýji bilen sırlap aglady. "Ece!" Olary ketiyle gorkup gaçarjak boldy. Emma kijijik Mikola şunça gaçyk gyýgyrsa da, ol äpet bir alar mümkin eşitmedi. Ondan Mikola şo ýykylan ýerine tüpüňjüginem taşlap gyýgyryp öýlerine tarap gaçdy. Gapynyň agzyna ýetenine ol öňküsinden hem gaty gorkdy. Gara tüste taamyň gapysynyň hem ýepişgelerinden dogdurup çykýady. Ýalynyň aýylgan stary gazgylt dilleri onunla çabyryp ýokuryp durýady. Gidijik Mikola ikel jagady bilen galpaklaryny penjelep tutdy da öňküsinden hem gaty gyýgyrdy. Ondan tüste demigip köçe tarap gaçdy. Ol köçe çykandan soň geň alyp töwrüni seretdi. Aglamasyny goýdy. Ayallar we çağırlar gyýgyryşyp bir tarapa ýadylar. Tygyrlar moğlaşyp başga bir tarapa gaçýady. Hemme ýerde taamlyň üstünden ullokan otlar çykýar. Köçe tüsteden dolup dur. Bir ayal eller ayaklary janty ýaly sallanyşyp ýatan çağatynyň bagyryna basyp, jynysy kesip aglaýar. Mikola gaty giň aldy. Ondan ol gapdalyny seredip ejetini gördü. Başga ýerler gyýgyryşyp gaçdy. Muň ejeti arkaýyn arkanyşyp ýatýar. Mikola ilk ejetinden öýkeljek boldy. Emma näme şeýle oňa ýüregi taap getirmän, ol gap ejetiniň ýanyna bardy. Görse ejetiniň saçlary köýnegi öýül bolupdyr. Onuň ýüzüne bir tüýsli garamtyl gyzyl suwuk gatap galypdyr. Mikolaň ýüregi agwady. Ol hamsygyp "Eje, tur" diýip gyýgyrdy. Emma ejedi şo bir bolşuna gymylaman ýatyrdy. Baýtam öňkü gatgan gandaryň üstünden şalaja bullurap, täzeden gyzyl suw syrykmaga başlady. Mikolanyň göwünde gaty gyýgyrdan ejeň turur diýen ýaly boldy. Şoň şeýle bol bokurdygyny tygdygyndan gyýgyryp, "Tur" diýen diýip aglady. Emma ejedi onu da turmady. Gaýtamyň ýüzünden ýene de gan akmaga başlady. Mikola jynsyz gyýgyryp aşağı götürdi. Bu ýeri bile ejediniň kellesini gymyrlatjak boldy. Ýeli gan boldy. Şondan soň Mikola erbet bir zat duýan ýaly. Bir ejediniň ýüzüne birim köşeden ylgyşyp barýan adamlar seredip aglamaga oturdy. Şo wagt bir adam ýoluny togulup Mikolanyň ýanyna geldi. Bir diýdiň üstüne çöküp ýeri bilen Mikolanyň ejetiniň eňiginden galdyryp gördü. Näme üçindir kelleden ýaýkady goýuwşdyk bilen Mikolanyň ýüzüne bakyp, "Oglum, aglama" diýdi. Mikola onuň näme üçin beýle diýeni düşünmän, mölerip seretdi. Ondan ol adam ýerinden turdy. Mikolany götürüp geçip barýan furgonlaryň biriniň üstüne taşlady. Mikola ýene de düşünmedi. Emma furgonyň gitdigiçe ejetiniň daşta galýanlygyny görenden soň ejetine tarap ýerini dödüp, "Ýejem galy" diýip gyýgyrdy. Arabadan düşüp bolupdy da, emma muny goýbermediler. "Men ýejeme gitjek" diýip aglady. Onu da goýbermediler. Furgon gaty tigirlendi. Algaşyp barýan aýallaryň hem şagalaryň hemmetiniň uzul üstüni yarın bilen tüste basyp ýatan oğlu ulukdy aldy. Soňra da gözden gitdi. Inni näme aglamaly? Kidizik awşy täze ýagdaýa tiri görünüşdi. Inni ýene düşüren hallar hem nagyşlaşkabym fabrejede onu geň galdyrmaýady. Ýöne başga bir zat bilen hiç oňşup bilmedi. Onuň awawlamy üçin badyrdan ýürüýte sardyryp getiren tüpüňi bidirip bolup gidip barýady. Bir ýerlerde howlyň içini doldurup ýören gazlar ýokdy.
towuk bar göri ýöne olaň hemmesi akylsız eken. Ol üren gaçak, horozlar bolsa ýaman gaharjandy. Mikola entek towuklara onan meşädim yetmänke, olar eýem heşerlenip gaçyp urýadylar. Diňe bir kadar horoz kanatlaryny güberdip, batly gyýryp, gaçşagyny ýa topuljagyny bilmän durdy. Indi näetmeli? Awaglymak ýokman gerek. Ahir Mikola şo kadar horozy awlamak ýüregine düwdi. Ol tüpeňjigini ýerine alyp towuklaryň üstüne okturuldy. Towuklar gyýkyklaşyp, bir pytrak boldular. Emma kadar horoz gaçman gaýtam, hayvat bile gyýgyrdy, kanatlaryny kakışdyrdy. Mikolaň haywatynyň gorkman ýüzüniň uğruna onun üstüne topuluny bilen ýan horoz ara dendile turup Mikolaň üstüne topuldy. Mikola bu horozdan sala gorkmady. Tasol ýerindäki tüpeňini taşlap agrapdy. Emma awsuly ýadyna düşüp tüpeňini hüýräp gaçdy. Gadal horoz ýeňenini duýandan soň ýene de gaty gyýgyryp kanatlaryny patyrdadyp ýeter ýetmek kowdy. Kedijik awsy öňküsinden hem gaty gaçdy. O ýydyna garaman şakırdap öýe girdi, epişkeden teredip gördü. Gadal horoz gapynyň ýanyna boýuny uzadyp, kelletini saragada gyşardyp, garagullap durdy. Mikola şowun gorkuzygyny tä agşamasyny öýden çykyp bilmedi. Ne ma'lum bolu? Gaz ýok, towuklar gaçak, gadal horodam gaty gaharjan. Kedijik awsy üdüm diýilýände birinji gedek şu ýerde ýyp gördü. Üdüm onuň agyna gaz etinden tüýüji göründü. Şoň şeýle bolup mundan beýlek üdüm awulmak ýüregine düwdi. Çünki üdüm birinizden gaty tüýüji, ikinciden hem ol akylly towuklar ýaly gaçmaýar. Şoň şeýle bol her gün ece tasawwur eje bilen baga çykyp bir-biri üdüm awlap gelerdi. Emma Mikola birin sagalaryny gaty halady. Türkmen sagalary Mikolany gowurýadylar. Alaytada munyň türkmençe gepleşini eşitjek bolup, oň ýanyny aýrylmazdylar. Olar mundan "Sen adyň näme?" diýip soranlaryna ol, "Seniň adyň Mikola" diýip jogap bererdi. Muňa sagalar ýedil edip sykyrdaşyp gülerdiler. Mikola da gülerdi. Sagalaň arasynda onuň iň ýörgün ady Galpaklydy. Mikola sagalar bilen oýnamagy gaty gowurýady. Hatta o nahary oturun wagtam daşardan sagalan "Galpakly, gel oýnaly" diýen tedin eşitenden o derrew garynjygyny typan ol, "Kaka, men doýdum" diýerdi. Atanalara agurdy. "Ýok oglum, entek i. Oýun her gaçan tapylar. Anhay men sagalara soňrak geriň" diýip tawşyrýan. Diýdi we ýaltyn man sagalaryň ýanyna çykyp. "Sagalar, sen tek Galpakly adar bermäň. O häzir naharyýa. Soňra özümün siziň ýanyňda iýbere ýerni" diýip sagalara aýtyrdy. Fabrece oğlunu näçe gowuryp onu ýanyny aýyrmajak bolup, şunça jan çekdi. Oğlunu sagalar bagyna bermeli boldy. Ýöne Mikolanyň öýüne gidip bagdaky sagalaryň ýanyny aýrylmaýardy. Şondan soň Fabrece'niň öýüdüm baga işlemäge girmeli boldy. Goý Mikola berdi, üdüm awlugyny ýördüm. Goýur sagalar bagyna gülüşip oýnaşyp gelip ýördüm. Indi habar kimden eşit? Habary Anton agadan eşit. Aýrylyk dagy. Urşun äpet ýanyny, ummasy deňdiň tolkun ýaly, mewzur ýakynlaşýardy. Kalgosary ýetişdiklerinden buğdaý tiýrek ýynamakçy boldular. Kijik awşynyň şol gorkon güni onuň kakasy we başga kalgosary orak ormağa gidipdiler. Emma bowlun desseler ýüşürlen harmanlar meýdanyna galdy. Gün orta çağlardy. Birdenke ondan munna gümmürde turdy. Gowuryň üstüne todun opdy. Tüsler bulut ýagryp asmany göterildi. Udokdan atyşyk we gyýkyr geçdirdi. Adamlar öýlerine ýetişmek we obada galan saga suwlarynyň hallaryny habar almak üçin kim purgunny, kim piyada oba tarap ýeňdiler. Daýhanlar obanyň garasynyň gelenlerini, olaryň gahardan we gorkudan ýa gözleri hanasyndan çykyn diýdi. Yetdiň mi obanyň içine gir. Yaralı hıgırlar, arkada pişen atlar, itler, ganaty yanan gazlar, gözleri yok ýaly moğlaşyp, şıňtaşyp tüsýäniň içinden dadanyklaşyp çykýardylardy. Ýüzleriniň uğruna duş ýerinden hemmesini batalap meýdana tarap okturlýardylar. Bütün owaň üstüne tüsdüle ýalyny üretdi. Anton aga owanyň garasyna gelenden furgonyny togudyp düşdü-de, tüsýäň içinde gözden itdi. Ol öz öýüniň deňine ýetenne, öýü şakırdap aşak çöktü. Narın şerlinli ulap, asmana utörildi.
Anton ağa tägin menden ýaly öz oğlunyň içine kürsep girdi. Oğlunyň içinde ne aýaly ne oğlu hiç kim ýokdy. Öý içiniň ähli goşgulaňy bilen ýanýa. Şolaň arasy bilen Arman onuň agy tüpeňem ýanypdyr. Ähtimal. Ýok. Öýüň içinde olaň näme işi bar? O zatlar pikirine gelenne adamyň ýüregi ýarylyp öläjekmi? Ýok, olar gaçanlar. Öýüň ýögüselen ýanyp duranyny görmekden aýylgan ştat bolmaz. Emma häzir bir ýalyn Anton aganyň gözüne de iýilmedi. Şu mahal onuň oğlu bilen aýarynyň bir habarjyk eşdiläýdi. Onuň odagy näme? Men Mikolam mağsudur. Ol köpeýde oturguş däldir. Şu hili mulayim pikirin kelletine gerenden Anton agan güň giýen ýaly boldy. Ýüz açylan ýaly boldy. O derre güne wakallaryň hemde Mekkeje göndüriň arasyna oturdy. Ol köp gözlemeli bolmady. Güne wakallaryň arasyna giren bilen gidijek aw suýunyň tüpeňini tapdy. Anton aga o zaga tüpeňi ýemaý biri götürdi. We hut öz oğluny tapan ýaly eňilip ony salaja owşady. Kelletine dolan aýrgyn pikirleri kowmak üçin öz güýünni, öz Allah'nyny hem peýda berip bu kurdugyny hygdygyndan gyýgyrdy. Ben oğlum diýri, adamlar, dostlar size diýen ýeşidiň, meniň Mikolam diýri. Emma muňa jogap berin bolmady. Ol öz sesinden öz gorkdy. Aýrgyn pikirleri ýelşekmeýän kelletine doldy. Ýüregi synasyny ýaryp daşyny çykaýdym diýdi. Toňra ol tanyş bir zat görünýär aşağı geldi. Ana, Mikolanyň ýeljagalarynyň ýeri o ýykylypdyr. Dogry ýykylypdyr, emma gan ýok. Anton aga dälren ýaly bolup ýene aýrgyn pikirleri ýödüniň kowmak üçin gözüni ýerden aýyrman. Eşidiň, hani kimma? Gelin, gan ýok. Onanyň gan ýok diýen diýip gyýgyrdy. Muňa ýene de hiç kim jogap bermedi. Soň Anton aga aýrgyn pikirlerden gaçýan ýaly tüpeňi bagyryna basyp köşe tarap ylgap gitdi. Anton kalpakly köşe çykyp hani il näme diýäkä pikir bile iki ýanyny göz aýramaga başlady. Gördi, onuň meşädim gapdaryna bir aýal arkan düşüp süýnüp ýatyr. Anton aganyň gözleri gaşynyň astyna girip gitdi. Bir garadan ürkýän at ýaly böwür berip gözüni şondan aýyrman tiýir ýürek bardy. Ol ýakyn marandan soň dik duran ýerinden özüni aşağı goýberdi. Emaý bilen erini onuň boýunyň aşagyna taryp kelletini götürdü. Şagalar, bir yatan aýaryň kimdigi ýadyňdadyr. Ol kedijik aw suýunyň ejetidir. Mikola onu oýalyp bilmän, şo duruşyny galdyryp gitmäge mejbur boldy. Anton aga ýuwuşdyk gülen maňlarynyň owşap kelletini ýerde goýdy. We bütün mehri, söýgüsü bilen onuň eýýäm göwüren ýüzüne seredip, gatyrak gepdi mäwdedmän. Emma sonra moýdyr hasaplap, "Büýe sen, hani Mikola" diýip pışyrdy. Anton aganyň ýara üçin tapandady bir palta boldy. O paltanyň guşugyny ıstyryp, owaň bir çetine oturdy. Onuň hyýaly obanyň ýanyndan ilki geçen faşisti paltala beldirmekdi. İlkinji başgaýlykdan soň özüni dürsen kalkosur ýuwaş-ýuwaşdan onuň töweregine ginandylar. Olar Anton aganyň bir pikirini ýalňyş tapdylar. Sen bizaga küle paltaň bilen Anton bir faşistim öldürip bilmersiň. Gaýtam oğluň da aýalyň da ganyny alyp bilmän, özüňem armanyny söýlersiň. Partizançylyk etmek gerek. Bir ýaragam tapar. Gan nerine gan, zan nerine zan tapar diýdiler. Partizanlar tokoy edindiler. Galatly waka. Aradan 4 ýyl wagt geçdi. O döwrüň içinde Jitomir partizanlary ençememin nemis faşistlerini göredipdiler. Ençemi eşelon ýykdylar. Ýög oglaryny şäherlerine azat etdiler. Ahyrynda hem gahrman gyzyl goşun bilen birlikde Berliniň üstüne gyzyl baýragam dikdiler. Anton aga oglunyň o aýalynyň gany üçin näçe faşist öldürenliginiň sanyny mitirdi. Emma onundy, onuň ýüregi sowmaýady, göwüne ýynjylmaýady. Onuň gahary şeýri uludy. Galgoşlar ýuwaş-ýuwaşdan owaýa ýanaşdylar. Kimin öýü abat garyn murda öýüne girdi. Öýsüzler wagtlynça kümezik gadynlar.
Anton agada ön koğurdunun içinde kümeci edildi. Täzeden kalkoz guruldy. Her kim kemden öňküsünden hem gowy öýdüne uğradı. Emma Anton aganyň öý bilenine, öýsüre bilenine işi ýokdy. Ol gündüzüne tä agşam aşyna dynman ustaçylyk ederdi. İş orada köpdü. Gizetine orada Mikolanyň ady bilen uklap, Mikolanyň ady bilen oýanardy. Bir agşam işten soň öýdi ýaly orta ýaşly bir näçe kalkozçy Anton agam kümesiniň ýanyna geldi. Anton, hani bäri çyk diýip gıýgyrdy. Anton kalpakly da çykdy. Hani Anton tiýdi bol geýin. Bugün kluba kino gelipdir diýerler. Onu gidip göräýmek ýaşy iş bolar. Adamlar siz barın, görün nesip etsin. Emma maňa azar bermäň. Inni men kinomam gutordy, teatrymam diýip Anton garşylyk görkezdi. Yok Anton, biz sen hükman alıp gitmek için geldik sebebi, şu gelen mehanik ýany bilen bir hatçak adam getiripdir. Anton ağa hatalman, bu hat kimden gelen, kime gelen diýip sorady. Muny muallymyň ogly klubyň müdürine beripdir. Şol arty sogulandan muka. Awa, onun özüm kino uğrunu işten uğraşymeli. Ýaşyna görä, ol bir kinony gaty halapdyr. Asal munun adyna bir tomoşet, zadyrydyr. Kelim muny ýygyna düşüp şunu ýürütýi berýän. Anton agan doğrulap ekidin gül ekidin. Omun hükman görsün nip ber sargapdyr. Anton ağa, hatın yüzüne heredip ýygyna gaýtardy. Ay adamlar zadyrym bolsa, zadysızam bolsa, men kän hewesim ýok. Siz görüňde soň maňa gurrun berýär. Kalgoçylar onu erkine koymadılar. Yok Anton, ýa-da mulyň adamyň bitinde oturjak zat däl. Seninle hasana seninle terki dünýä boljak görjek. Öýüňi düzelt. Aýal al. Onu ha bara bökçökläp duran ogul bolar görün. Taglyk gorda adyna Mikola goýaýar. Heýde ölümiň oseretler. Ýörhany tiýdi bolyp, onu dogurlap ýene alyp gaýtdylar. Klub täze talynan zaýdy. Çağır ýente kowa garalmanka zagyrdaşyp iň-iňdäk ornary eýlediler. Anton öz ýoldaşlary bilen garada bir ýerde oturdy. Seans başlandy. Ekranyň ýüzünde Türkmen kino jurnal diýen ýazgy peýda boldy. Soňra Anton ağa üçin düýbünden ne tanyş görnüşler geň owary göründi. Ine bir ýerde eginler bir tüýsli Ukrainlaryň kamengdeş bolmadyk doňlyzy, başlary goýun dersinden tikilen akly garal telpeklisi oglanlar, tahyýalyja gyýjaglar oýnaşyp ýörler. Çağalar bağı vurur semerlip Anton ağa özünen pikirlendi. Şobada da diktir gurlap vurdy. Maroblost oýunsy iň görüller çağalar bağı. Bir ýerde çağalan wagt öýren hoş. Bu medeniýetli geçşe. Olar oýunga aýdymy görünýärler. Ekranyna oýnaşyp aýdym-aýdyşyp ýören çağalar görünýär. Diktir ýönetdi. Bir ýyl ine 7 ýaşynda bolan çağalar bagdan mektebe geçirilýär. Olaryň arasy bilen Ukrain oglany Atyn eti düşmanyň elinden ölün. Emma Maroblostyny özüniň täze atyn etini tapan Mikola Kalpaklym bugün mektebe gidýär. Klubyň içinde ulgap bunturdy. Ekranyň ýüzünde bolsa, aýagy garýadyklyjy, ýegini gyrmyzy donly, baş ak telpekli ýylgyryp duran oglany görünýär. Zalyň içinde gopun öňküden güýçlenýär. Ýel sarp ýan kim, ýer dip ýan kim, çağalar Anton ağa diýip ulular, Anton Kalpakly diýip gaýgyrşýarlar. Anton ağa bolsa, kime näme diýjegini ýa ulu şowkuny goşuljagyny goşulmajagyny bilmeýän bir tüýsli alzyrady. Bolup durýan atlaryň oýunlygyny çynlygyny aňşyrman bokurdogy tutuldy. Bu ahyryň gyssanyny mehanik sakla görüýün diýip gaýgyrdy. Ekrana bakyp Mikola, durowlum Mikola diýip gaýgyrdy. Mehanik bu galmagal eşitdi, oň sebäbini bilmedi gaýtan bol. Bu adamlar kinonyň gatyr ýerekenler diýip pikir etdi. Bu ha şowhunrak gordunlyp, ha sam saltyrap goýberdi. Anton ağa gözüni ekranyna ýerman, sakla, adamlar sakla diýseňizler. Goý gelsin märik diýip, garanky duguldan gaýgyryp zalyň için kete doldurýardy. Emma onu ýansa ogul gözden ýitdi. Bütünlüğü başka zatlar görünüp başladı. Oturun tomasyçylar toň-toňum käýerde ýerde gülüşýärdiler, käýerde ýerde ýel sarpyşýardylar. Şunun ýaly wagtlarda Anton ağa gözlerini agdyny giň açyp bar dikkat bilen ekrana teredýärdi. Emma ogluny görüp bilmeýärdi. Anton ağa näme etjegini bilmedi. Birden oturmaga ýüregi takat etmän, nire dediğini öden bilmän, emma gaty howlup zöwüzüwi ýerinden turýardy.
Emma yoldaşlar hıyınından çekip oturdu yadılar. Munun ýaly wagtda onun göwnüne Siyanys ömür gutulmazak ýaly bolup görünýärdi. Gatsansyna derleýärdi. Birden käde pikir ýitläp, belki men oglumy ýene görerin. Mundan gowy nirä geçecek diýip oýlanýardy. Behili wagtda onun gözüne bütün film öz ogul hakynda ýalydy. Ekranyň ýüzünde şondan başga adam ýüzü görünmeýärdi. Anton aganyň şeýri bolup pikiri salşanyna, ol ýerinden turup gitjek bolýardy. "Sen nirä Anton?" Mehanyň ýanyna. Owlukman ha kino oturup adamlar dağaşanyndan bilije bara ýertip ýollaşdyryny köýeşdirýärdiler. Siyanys guturundan soň Anton aga derrew mehanyň ýanyna barmakçy boldy. Emma ululuk kişili adamlar munun daşyny gabap her kim özü gutlaýardy, kimi gujoklaýardy, kimi elini ısýardy. Hatta boyundan gujoklap atyryp durunurmady. Anton aga gordun ýene ulan arasyny tapyp mehanyň ýanyna gapbardy. Mehanik gördü eýem goş golumny maşynyň üstüne ýükläp urmakçy bolup durun eken. Anton aga şunça ýetişäýänligini gaty begenip maşynyň ýanyna mehanyny gujoklap tutdy. Sorajak dadyn ýadynan çykardymy ýa? Asly näme sorajagyny bilmänmi? Bir tüýdi sakynıp durdy. Duýdansy ulu şahatlyk adam alжyry. Alжyranyň bolsa, uğursa soragyly köp bolýar. Ine Anton aga da iki elini mehanyň eginiň üstüne goýup, "Oğlum, sen şu görkezlerinde atlansynmy ýa, oýunmy?" diýip sorady. Mehanik onuň sorajak bolýandaryny düşünmedi. "O nähili? Elbetdesin. Ýalanda görkez bolmady ahyry." "Ýok oğlum, sen düşün. Sen şu gün men 4 ýyl munun odal ýitirin oglumy görkezdiň. Ýan gördüňmi? Mikola Kalpakly diýen bir ogluny ýylgyryp durdy. Gördüň nerek?" "Hawa gördüm." "Gören bolsaň şu artistmi ýa men öz oglummy?" "Eger sen Mikola Kalpakly diýen ogluň bar bolsa, şo sen hut öz oglundur. Çünki jurnalda artistler oýnamaýar." "Uy, anan masaň milletden soraşay. Şo men oglumdur. Ana men hem familiýam Kalpakly ahyryny." Anton aga dokumentlerini çykarmakçy boldy. Döwrekde dinläp duran kolxozçylar Anton agaň halis alжyrap durunyny bilselerdi. Onuň halyny duýgudaşlyk edip, goý keýpden çyksyn diýen pikir bilen ýöne ýylgyryp keredip durdular. Mehanik görmejegem boldy. Anton aga oňa öz dokumentlerini zorlap ýene görkezdi. "Enne onan ýasyň gerek? Onan ýan ýöne, sen hem onan aýşol ogluň sen hut öz oglundur." Anton aga mehanik puto gujoklap oň iki ýangyna mowşady. "Inne barsam oglumy özüme bererlermi?" "Ýok, man bererler." Anton aga mehanik ýene bir gezek owşap, guş ýalyşyp öýüne gaýtdy. "Men hökman şaýşamyň özüne uğraryn." Anton aga derrew öýüne gelip sırany ýakdy we oturman ýol şaýyn tutmak gerek boldy. Maroblostu diýen söz oňgulagyna gitmeýärdi. Maroblostu diýilýän ýer niredek ya? O köp pikirlerini. Emma hiç ýadan salyp bilmedi. Onu der bastı. Indi men oýurdy, nereden taparkan? Nereden salgalarkan? Men ahyry ýaňy mehanykdan şonu sorajakdymly. Anton aga pikirlenip baska galyp oturka. Birden kawuda geografiýa molum ýadyna düşdi. Anton aga begensinden, şo biler diýip keslendi. "O ýok, man biler, onu da iňan saat ýoldan salyg berer." Anton aga dadırdap öýünden çykdy. Gönüm oğlumyň öýüne bakaldy. O ýerde oğlumyň aýalymyň bugün diýen gün bolan üçin şo ertelik şähere gidişi näme bolup beýleglerini bilmedik bir jogap berdi. Anton agaň lap kes bolup ýygyna aýtdy. Köçede okuwçy ýaşlar aýdym aýdyşyp gelýärdiler. Ene şulara milýändir ýöne diýip Anton aga sagalardan soramagy izah etjek boldy. Emma o sagalan ýanyna ýetmänkä Apollon çuduş geldi. Ol adam öz ady bilen atasynyň adyny biri tutup ýüzülmeseň gaty halamazdy. Şoň üçin hemme kişi oňa Apollon işlerdi. Apollon üçin belli işleýän ýerim ýokdy. Kemalli bilýän adam ýokdy. Emma ol özüni gaty bilýänlerden taýýardy. Hiç kime güwün ýetmezdi. Berlin iş halamazdy. Emma haýsy işiň başyna oturdy, oňurmaýan üçin onu aýyrmaly bolýardy. Gerniçikde bolsa Anton aga ýylanmakçy boldy. Dostum, Apollon saglypmy? Saglypdyr Anton aga. Gutly magruhat beriň. Bir hoş habaram eşdipdiňiz diýip eşitdim. Sag bol Apollon.
şeýle bir zat bar. Ýöne sen maňa hany ýol salywer. Bir mary oblastda diýil ýani ýer. Nerede bolar? On dogry ýoly nähil tapmaly? Apollon. Elini maňlaýyny goýup alkymny ýokarrak galdyrdy. O gözlerini ağaçlarını tutup şun pikire gitti. Bu wagt geçenden soň elini maňlaýyny aýryp, ören, kän zady diňe bir öýüdi oýlap tapan adam şekilini. Aha, tapdym. Antona diýen ýetine bat berdi. Mar oblastdy. Hataýyň edil orta arasynyň agyr çetindedir. Ýagny şundan otla münüp Asya ýagny Afrika barsaň, Hataý diýilýänleri edil 5 adymlyk ýerdedir. Şeýle baryp Mari Hayesser nirde diýip sorasaňyz, onu hadi wayda ýerler. Antonaga şunu güljeğinem, gaharlanjygyny bilmedi. Onyan şagul başga bir adam Antonagaň diregini hedil edip zykırdap güldü. Antonaga garankyda gülki çykan tarafa seredip, velosipedine tüýenip duran geografiýa muallimini gördü. Antonaga ýöne soraw bilen Apollon şüýdüren wagty o bu soraw geçdip, sorulýanyň hem Apollon üçdüğünü bilip, ýuwaşlyk göre bulun ýanyna gelipdi. We Apollonyň jogabyna sabyrsyzlyk bilen garaşyp durdy. Ahyrym jogaby eşdip, güle tahqiq kılıpdy. Ol, Hataýyň edil orta arasynyň aňyr çetinlemi diýip gaýtarady da ýene güldü. Apollon, oňa gaharly, gün ýetmezlik, ulumsuluk bilen heretdi. Bir zat samyrdap, garankyň içinde gözden ýitip gitdi. Onuň hawa diýenini ýok diýenini düşünip bolmady. Antonaga da kellesini ýaýkap güldü. Muallim şu filmiň öz jurnaly bilen ýörüte iýerlendiginden habardardygyny aýtdy. O Antonaganyň eýýäm ýol şaýyn tutunyny görüp ýol salyp berdi. Maroblosty Antonaga Türkmenistanlydyr. Aşgabat diýip eşitipmediň. Ine şo şähere barsaň, Marinam tapardyň. Sen Hataýda barmy? Afrikada barmy? Moskwaň üstünden gün Türkmenistanyňda gidiber. Ýa eger isteseň, Bakuň üstünden gitmek bolar. Düşündüm dostum, sağ ol. Görýän gölji tomirde o atlyryň birine basaýsaň, bir baş mardan çıkaýsaň boljak o. Hey, göni bir baş barmasaň da birden artyk düşüp bilmeli bolmarsyňyz. Antona oň bilen gadarly hoşlaşyp öýüne gaýtdy. İki ata we dawaly şagy. Atanalar ağa fiilinin hoyan biyanı heredip yola çıkmak üçün eşegine garaşıp oturdu. Eşek orada her gün ertirket heyali Mikola kalpaklı yaptan su yakmak üçün alıp gidipti. Mikola eşek minmeği goğuriyadi. Oranını tavuk kovulamasını, ülüm tüpönlemesini bir eyyem taşlattı. Hatta ayını yıkabırrap oğlumlar ona sen kicizikken ülüm ağlardın deyseler, ol utoncan yılgırardı. Yine şo günem galpakly ýerden turup eşegi ahyra ýanady da dyrmaşyp üstüne minip bolsaň, goňşularynyň öýleriniň ýanyna baryp, "Meret, aman ýörüň" diýip gaýgyrdy. Munyň sesi çykan bilen bir näçe oğlan öýlerinden dadanaklaşyp çykdy. Oğlar hem eşeklerine atlanyp, ýaba tarap ýoň maraga goýberdiler. Atanalar oň ýerinden, "Oğlum, köp egilenmegin" diýip gaýgyrýança, şagary gyýkylyklaşyp, eýýem arany epeslaşypdylar. Atanalar ağa. Mikola gelýänçä oňa güýmenip garaşmaly boldy. Ene şo wagt tamyň çunkundany öwürip 3 tane adam geldi. Olaň daşky sapatlaryna görä bir türkmen gullukçudy. İkinjisini atanalar ağa tanap bilmedi. Üçüncüsü bolsa Owa ispalkomynyň Owa Sowet ispalkomynyň başlygydy. Onýança olaryň bir arasda türkmenler bilen "Salam atanalar ağa" diýip gelip görüşdi. Beýlekde türkmençe salamlaşyp bolup gaty kynçylyk bilen "Salam" diýdi. Oğlum gelip görüştü. "Wa aleykümselam" diýip atanalara gülür ýüre ýerleşip, olar göwün açyklyk güle garşardy. Owa Sowet ispalkomynyň başlygy ýylgyrjak bolup özüne dogry edip, "Atanalara kabul edin. Şu adamlar size mihmançylyk etdirler" diýdi. Mira waga bir sözi eşitenden emaý bir hakkaryny syp alady da geliniň güdüne ýamaşganyny syn edip beretdi. Alaýtda türkmen şäni zordan gepleşek bolýany puta syn etdi. O bedeni sagydyn hemide ýakyn, orta boýly, taşlarynyň etegi ağlaryny gara ýagdy adamdy. Ol adamyň gözü bilen burnu görünenden atanalar ağanyň süňňi gowşap gitdi. Dakkalyň uzun diýişledi. Oşol
Häziriň özünde de gapyny ýerlen asyp, girin, gadyrly mehmanlar diýip ýüzlerini. Atanalar owaň içinden bir näme tanış adam geçdi. Oň ýürüýüşine ýa gepleşini teredip, "Sena inim heren Hasan urduň, ama şolardan soň ýa ýutuplardan soň" diýip sakurdy. Oň ýalňyşýan wagty az bolardy. Soň şenem atanalar bir näme tanışy derrew tanady. Ol ýetgeşikdi 45 ýaşan Mikola'dy. Awu, ol Anton agady. Atanalar öýe girip, "Habar bay, hani mehmanlary şaýla" diýip aýtdy. Mehmanlary töýerde halyň üstüne oturup, öýde aşagyrakdy, geçen üstüne oturdy. Habarece şaýan etmek üçin çykyp gitdi. Her kim gürrüňi näme hakdy? Bu näme hile başlamalygyň uğrun tapmandymy oturdy. Diňe ýapyşganyň ýüzünde näme düşünür? Gahar bile kellesini aýyna awurup, şonu döwüp geçmekçi bolýan fakir hiňigiň wagyrdysynyň başga zat eşdilmeýärdi. Şo wagt gapy tarka açylyp, Mikola böküp içerik girdi. Onu görünmädine Anton agaň şahatlykly gözleri abbasy ýaly ýalpyldy, agdaşyldy. Ol hut 20 ýaşly ýigit ýaly we o ýerinden turup Ukrainçalap, "Balam, oğulcugum, Mikola" diýip onu gujogyna ýetdi. On kellesinden, ýüzünden ýyzlygyny owşamaga başlady. Atanalar aga samma kulp Mikola deredi. O Sovet isparkomunyň başlygy bilen şäherden gelen wekil çymgydyr bolup atanalar aga derediler. Mikola bir atanaş adamyň dilini düşünmedi. Alaytydy, onuň näme üçin beýle gowurýany düşünmedi. Şoň üçin ol utonjyň ýyl on bir gujogynyň gujoklan ellerini aýryp tutmak gyle boldy. Onu atanaşdyň man Mikola bir zatlar diýýärdi. On ýüzüni gözüni typalaýardy. Gujogyny ysýardy. Emma Mikola bir adam düşünmän ahir on elinden sapdyga gelip atanalar agaň dyýdyryň üstüne oturdy. Antona oğlunyň tanamaýanyny görüp aňtan golp galdy. Öýüň içine ýene ümsümlik araşanyny bilen. Äpşigidäki takartynyk oňa gözüň üstünde burnuň bar diýen adam bolmady, öýüni götürüp ýapyşga urmagy. Oýun küden ümmeter aly wagyrdy etmäge durdy. Antonaga ýuwuşlyk bile gelip Mikolanyň ýanyna oturdy. Şäherden gelen wekile garap bir zat diýdi. Wekil howlukman jöwsünden papirosyny çykaryp orta taşlady. Öýde bir ýerine alyp ýerine gystyrdy. Oşoň ýaly habarlyk bilen otu çepini çykaryp papirosyny otlady. Wagdynyň tüstüsini hem şüýndirdi, ýokaryk üfläp gürrüňe başlady. Atanalar aga. Bile siziň üçin gatyrak diýejek bir habar bile geldi. Belki özüňize meýem aňardyňyz. Antonaga bir gepleýäniň ýüzüne. Bir atanalar agaň ýüzüne seretmäge başlady. O Sovet isparkomunyň başlygy agyr göwresini gowsundurup, jebisinden şakdyryny çykardy. Odalam aşakdan kesileni üçin eti gyzaryp duran dyrnaklarynyň uzuny ýoğanmaga oturdy. Atanalar aga boldy. Takkarny hypalap daşyny göräýmäge ören arkaýynlyk bilen diňleýärdi. Hawa, siz 3-4 ýyl mundan ozal ören bir asyrly iş başladyňyz. Ýani şäherdäki çagar bagynyň Mikola Galpakly diýen bir ogluny öýüňizde prezident edinmek üçin alyp geldiňiz. Olamyň haýyny tüweleme mektebe atnap ýören oglan bolupdyr. Ýigidipsiňiz, ulardypsyňyz. Hawa bir ören o iş. Siziň görülýäňizde ýerip kän adamlar atasız enesiz çagarlar prezident edindiler. Ýöne gülen anha şo turun ýoldaş Anton Semyonovich Galpakly. Siziň ogluňyz Mikola Galpaklynyň kakasydyr. Mikola Galpakly söýder ýeşdenden soň bir tüýsüz atlaryň ýadyna düşüp boldy. Yan taamlar, tüýşli, ýejeli, fırgun, ulan hemmesi düşýär bolup kellesine geldi. Ol oguryn şa kellesine görüp Anton agaň ýüzüne atlyny göreretdi. Bugün bir zatı şu mahalasyny habarlyk taklap gapynyň sırtyna diňdä oturun, habar ejen ýürüne howullyjyp ýuwuşlyk güleşerik girdi. Hawa, şu benne oğlum diýip halis edilen dur. Özüňiz görýäňiz. Şu mahallaga bir agyp gepleşik bolsaňyz, oň gözleriniň ýaşy paýardap döküljek. Näme geregiňiz oğul bolsa atanalar aga, özüm ýöňüňize düşüp gireýin, belki ýene uruşynyň ýaly oğlunyňy tapar. Oň şünem tapan begener tanan, alar diýen ýaly ýoldaş Galpaklynyň oğluny ödüne bereýin. Sabrıca durup bilmedi. Yok hanım, bereyip bilmerdi. Mikola canımın atefenesi ölüptür. Eger atefenesi ölmedik olsa,
Bir eýilije sağa bir yerler düşmezdi. Men ýigit çıkaran oglumy her yerine berip goýup biläýmen. Beri der girince. Bir her yerinde el ahri. Her yerini ödümüzüm alıp bütü gelecekler. Bıraktılan anırtına yetildi. İngberkli, Biyollosun adi, familyası Anton Kalpaklı. Sizin oğlumuzun adi, Mikola Kalpaklı. Şonlanın merim ahri. Nereden melim olayyamış. Asıl men oğlumun familyası olmaz. O hiç kim Kalpaklı diyen ne eldir onu. Yön ilk eline kelli saçlıcadı. Şon suyunum çağır allalardı. Kalpaklı diye verdiler. Yok, eger. Dünyada kalpaklı oğlan köp. Barın da gözde verin. Asıl men Mikola canımın ödem gitmez. Dip sabirece kıyıngızının uzuyla gözünün yaşını tüpürdü. O mektebinin kaydıp geliyense yolunu karap gözüm yolunu galiyan canım. İnni onu başı bilen bir yerine bereymer olurum ben. Başka urvat dursa atanalar ağına. Bar sabır. Sen öyle işinle boluver. Erkekle gurruna katışma deyip onu gurrun etmeye koymazdı. Emma hedir onun tapyan sözlerini atanalar ağan öyle tapıp bilecek değerli. Şon suyunum sabır edeceğin delillerine göğünü yetip bir hak sözleyen yali kara iş bilen götüyenin güdünü seyretti. Şuma hala senni neyse ağlatı yelde de mertlik bilen sılımeti oturun Mikola Kalpaklı birden gözlerini yaşa da olur. Men vurup ağladı da kellesini atanalar ağan deydinin üstüne koydu. Anton ağa bozulup yüzünü aşağı aktardı. Oğuz Sovet İspalkomunun başlığı gözünün yaşını dillemek için anırsana bakıp ardının oldu. Tabireci amıklı ağlamaya oturdu. Aynadaki sakartını kuadarda epişken te yokortuna senini yetip şu yerden özünü dik aşap koyuyordu. Şu vaat atanadır ağa. Mikola'nın kellesini deyip böyle sabır vay, bar sen Mikola'nın alla 5-10 minut taşarı sıkaydıydı. Hanıgul, kulak sallip atanadır ağa vekile varap yeda bile gurruna başladı. Şu zaga oğlunun bağdan alınanlığı sizin yadınıza düşüyenlerde. Emma bizim bağdan alanımız yadımıza düşüyor. Asıl ben bunu hiç kime oğulluğun didir yani alırım. Her kim oğlun diyendir. Eğer ben bunu berip sizin aydışına diyalı başka bir oğlun alıp gelsem, ona da var Kalpaklının tapılmazları ben nereden bileyim? Yok, sizin bununuz ters dava oluyor. Yok, biz bunu asıl razı olup bilmez. Aydın, bir fikir edip görsünler. Ben oğlumu koyup ovama niye hili kaydıp barayım? Ben oğlumu niye hili yaşap bilirim? Oğlumu bana kapasya olup görünüyor. Mikola can geceler düğüşüme giriyor. Beni enseme geceler yatıp bilmeyen oğlumun yıkılın yerine, tüpezuğunu kaldırın yerine, dağdağına çenini iyiliğine çilimceke oturuyor. Günnüydüne onun oynanıcı yerlerini seyrettim, hut suratı zanlı yal olup gözüme görünüyor. Men 4 yıllap düşmanın pirini sevuşemdi. Bana mı da oğlumun sesi eştirip duruyan yallı. Onun ruhu men kahar gazabımı coşturuyordu. İnnem benim ne ayalım var ne de maşgalam. Eğer oğlumum yanımda olmasa onu tüs yurdunu yıkalın diyenleri men olayacak. Yere şunun son siz men oğlumu ne hili vermeyen durup bilecek. İyi dedeniz emekleriniz için men canım bile minnettar. Emma yalvarıyan. Men oğlumu özüme kaytarıp verim. Vekil Anton ağan sözünü tercüme edip bulunurdan atanalar ağa yüdürüm şeyle değil. Atanalar ağa görüyorsunuz mu? Nenem şu adamı yeni niyaradı edip kaytarıp bulur. Gelin sizin ikiniz düşünün ben bir teklif çıkarayım. Eğer iki tarafına şu oğlanı bu görüyanı sınıf olsa, gelin meseleni sol oğlanın özüne sözdürülüyor. Kalacak değilse, yakıtmaya dözmüyorsunuz. Gidecek değilse de alıp olmaz. Gelin meseleni son özüne sözdürülüyor. Sizin bunu öğren doğru fikir deyip atanalar ağa söze başladı. Yöne benim fikrimi Anton ağa aydıp verin. Eğer onun oğlunun kovgörüyanı sınıf oldu, o bunu şu yerden canip keş enesinin atasının elinden alıp gitmesin sebebi deysek, Anton ağa özünü ayal tapınar olan tek yiğit adam. On sağlasının bolcağına da şekimiz yok. Ama Mikola suyun ele tapayacağına.
Onda da sabırdan go yeri tapayacağını men gatsy ölünýän. Ayalty diýdi. Ya ýugu ýenen gelinne bir çağanyň halyny çyk geçer ine. Antonuş tarapyny ýada salsyn. Ondan men siziň pikiriňizde razy bolaýarym. Şoňa Ovis balkonunyň başlygy sakkytyny ýapyp jüzüne saldy. Barmaklarynyň uzuny üfleşdirdi de Antonaga ýüldürdi. Antonaga, şu kalhosçumy? Hawo. Belli hünäriňiz barmy? Agas ustady. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Antonaga. Men eşdeşimse siziň ýurtlaryňyzda agazam köp, agaz ustadym köpmüş. Hawo. Ondan Mikolan alyp gitdiňiz birden. Hem sagy horlanjak, hem de atene gynanjak. Atal bütün oba da gynanjak. Ya bizaga da ulan bütün oba go görýär. Eger goýup gitdiňiz ýene de däl. Onda siz gynanjak, oğlum gynanjak. Atal siz goýup gidibemmiljekde. Bize bolsa agaz ustasy näler gerek? Gel Antonaga siz şu ýerde entek beýaşy çuň galan. Oğluňy size ýöwrenişdin. Siz bir ýöwrenişiň. Ondan görüli berýärdi. İtleden alıp gidertiniz. Keyif tokar, ya yüz dese bir de galar, aşgabat tokar. Ke o yana gider, ke munna gelir. Edil, atına da rağan tamının yanın tam sarp berili. Yani ondan sonra oğlunuzu bilece şehreklice oğlum diyorum. Yine maslahat deyip, şehirden girin gükir şahatlıklı gıygardı. Keyif bolaydı. Başlığın Rusça yepleyişine Anton Aga'da düşündü. Atana da rağadı. Olaryň ikiden bir-birleriniň ýüzüne bakyp ýylgyrdylar. Soňra da bir-birleriniň ellerini puta götürdiler. Jaý maslahat. Jaý maslahat. 1946-njy ýyl. Agahan Durduýew, bagtly ýigit. Annuly ýaş boldylar. Berdaganyň ogluny Annuly sürüp ýerdiler. Ol süňplük gara ýagyz burunluk bir oglandy. Onuň tüýü öskün gara telpegi elmeden başyna aýrylmazdy. Gözler telpeginiň tüýüniň arasyndan sala ýyrpylap görünýärdi. Annuly sürüpdi, açynyň galypdy. Ol geýen ýeşigini, balagynyň usuruny, sarıgynyň bagyny oňurman süýrep popul-popul giderdi. Şo sebäpli de owaň oglanlaryň Annuly sürüp adyny goýupdy. Annuly köpçüligiň ýene bir dakana ady Züwetdin. Muňa Züwetdin adam şundan galypdy. Tomas günleriniň birini Annulynyň kakasy Berdaga Annulyny ýanyna çagyryp, "Oglum, ýa ulanmady goýdan soňa ýakyp geldi." Annuly birden düýrükdi de gözüni tegeredi. "Vay ba, men ýabymyzy minip bilýärmi näme? Minip bilmeseň men minire goýberýärni" diýip kakasy turup, ýüpli bediren alyp ogly bilen ýabyň ýanyna bardy. Ýabyň girişmesini salyp aýagyny sözdü. Bediräniň bolsa bagyny kültürläp, bedireti bir Annulyň eline berdi. "Hany gel oglum minire ýün" diýip, ogluny mindirmekçi boldy. Emma Annuly ýaby minmekden gorkup, "Kaka, ýyjak ýyn" diýip kakany ýalbardy. "Ýok, minip git. Hey, dowmany geçen" diýip, ogluny gaharly göterilip, ýabynyň üstüne pat oturtdy. "Bar, gatyrak dürüp gitdi." Annuly ýabynyň gapdyna ýip bilen salanyny özüm duýmany galdy. Ýaby lonkullamaga başlady. Annuly ýabynyň üstüne oturup bilmän aşağı ýumokly ýaly bir gedek eýlep, bir gedek beýlek agyp barýardy. Ol öýlerinden täher saýlanan soň ýygyna gaňrylyp, derrew ýabynyň başyny çekdi. Soňundan uludan bir sozap ýöredip gitdi. Uý owanyň ýokary çetinledi. Oňa owanyň orta arasyndan ýol barýardy. Annuly ýabysyny mytyrladyp uýa bardy. Ol ýabysyndan syýrylyp düşdi de uýunyň gyrasyndan iki adam gaýrada durup bediräni uýa sallamaga durdy. Uýunyň düýbüni görmän bediräsinden suwy döken taşan edip doğrudan ýabysyny soýakdy. Ondan ýabysyny ýylyp gaýtmaga kakadan gorkup uýa geleniň birini "Meni ýabymy mindirsene" diýdi. Olam ýabam mindirip goýberdi. Annuly ýene ýabysyny mytyrladyp uýrady. Ol ýabynyň üstüne edil irkilýän ýaly ıranyp owaň içinden geçip barýar. Onuň iki gözüm ýabysynyň gulagynda. Ýabysy näçe gulagyny kalpardyp barsa, oňşonça da keýpi köpdi.
Niçik mi ýabysy gulawny hekgerdi berdi ýa-da garpy berdi, ýüregine howsura düşýärdi. Ene şu waraşda birden onuň ýabysy boýuny hekgerdip ýoluny kedip geçen baytarny gördü-de, kişiňedi. Muňa ulyň dipe da süýjüp, yer batyp gitdi. Ol ýaba gözüni alardyp, "Hey!" diýip irişmedini türkdi. O geçen baytara da içinden, "Hey baytarın uğurdum, baytarına jüre degsin, ketew degsin. Şundan başga geçeri yer tapmadyňmy?" diýip söýgdi. Şo menudyň öýdünde ýoluň ileri ýüründe garaja öýüň gödüneginde guýurunyp ýatan ara ganjyk ok ýaly zabardap geldi-de, ýabynyň guýrugyndan gaburgu edip agysandy. Ana taňy gerek boldy. Ýaby gulawyny gyrpap birden goşa toýuna uzarlady, ýazdy berdi. Ganjyk da minnimek getini. Ana ulum ýabyň üstünde, "Wayaja kaka, way ýykylym" diýip gyýrýady. Bedreste ana ulum tiýetine goşup şakyrdyk, şukurduk edip barýady. Ana ulum orada bir eli ýeriň gaşynda, gözüm töwerek daşynda, ýeri ganjykly hal barýa. Ýabyň başyny bolsa göýüpdir. Erişme de yerden süýrenip barýa. Oň bolup barsyň obaň urundyr görüp, "Haýda, allyň ulyny, qyw! Bay berdagan oğlu ha, at, dar diyar o, haýda qyw! Buyrugundan ozur, züwwetdiň iş gülüşdiler." Ýaby orada hiç ýere howulman, gön ýatagyna baryp takka durdy. Ine anny ula züwwetdiň ady şundan galypdy. Anny ulynyň mergendigi. Anny uly Filipiniň şunun ýaly batyrlyk görkezden ýerleri köp. Ol ýene bir ýyl Tomus aýlaryny Jumazyk diýen bir oğlun bilen kakadan goşadan alyp uşa gitdiler. Anny uly şo wagtlar edil 18 ýaşlaryndady. Onuň boýuna heretden ullukan adamym diýmek boljak. Goş obanyň bir ýoşluk ilerisindäki tuğul ýabyň aňrydasyndaky gör gamışlygyň içinde bolguş bolardy. Anny uly Jumazyk bilen göni şoňa waka gitdiler. Jumazyk ýolda anny uly, "Jana anny uly, maňa diýeki ýol atdyrsana" diýip ýalbardy. Anny ulyň göwüni etmedi. "Ýok, sen atyp bilmersiň, ütüpüň gaty diýip ýa. Sen nagyn diýip edil terreder goýaýar." "Ýok, goý men diýipsin. Meniň dependen gorkmaýan." "Sen näme, tüpüň atyp bilýän?" "Ha, atyp bilýän. Meniň dependen gorkmaýan." "Sen näme tüpüň atyp bilýän?" "Ha, atyp bilýän. Men tüpüň atyp uşam urýan." Olar soň diýip gamışlyga bardylar. Anny uly ýöňdi. Jumazygam ýygyny gamşa girip uradylar. Anny uly tüpüň gulawyny barmagyny getirip ýöňüne çenep barýady. Ol gamışlygyň arasynda bozup ýatan ýa-da obanyň tovuklary ýaly gelişip gören sürgünleri görjek bolup, gamışlaryň arasynda ýegilip gözüni ýiti gezdirýärdi. Käwatlar durup, ýygyny gaňyrlyp, Jumazygy ýerini tutup, "Ýuwaş, ýuwaş" diýip pişirýärdi. Ine anny uly tüpüňini çenep 5-10 edim ýöňe ýüredi. Birden aýagyny aşagyny güsür edip ýokary galdy. Anny uly mo zähret ýaryny arkan terpdi. Tüpüňi atylyp gitdi. Atylandan tüpüňini taşlady. Başynyň telpe gorda uşaçyndan zyňylyp gitdi. Jumazyk anny ulynyň gorkup azraýyşyny görüp el sarpyp güldü. "Ay ýigide urdu. Bu aw uruşuň bilen sen meýdanyna guş goýmarsyň." Anny uly hasyrda telpegiň tüpüňini ýerine aldy. "Ýok, Jumazyjym, men urdum. On kanatyny sümpitirek etdim. O guş şu goýlarda patlap gaçandyr. Ýör biz onu güýdläp tapalyp Jumazygyň yndyryjak boldy." Jumazyk arkaýyn bolguş ýöňkinden gatyşdy. O guş şu goýlarda gonmady. Ýöne o guş teni gorkuzdy. Tene mon tüpüň bilen ürküzdüm. Başgadan dadan bolmady. Hani eber maňa tüpüňi. Ağaran uruşuna da bir tiýin etip, Jumazyk onuň elini batyryp tüpüň aldy. Anny uly sülpi kellesini hırt gaşamaga durdy. Onuň gorkmagyndan heni idem eliniň aýagynyň sandramasy aýrylmady. Jumazyk goşganyň iki gözünem doldurdy. "Hana anny uly han, meniň hem ýydyma düşdi." Tüpüň gulawyny barmagyny getirip urdy. Anny ulym oň ýydyna lep edip barýady. Jumazyk käwagt ýydyna gaňryp, "Ýuwaş" diýmänke, ol durup ýuwuny bilmezdi. Jumazyk şeýdip bir tarym aýlandy. Soň garantsyz göýök gamsyň içine bardy görün. Edil anny ulyň aýagynyň aşagyndan uçuşýary. Muňa aýagynyň aşagyndan bir horoz götürdi. Ýokary gönügünden soň edil guýrugundan çenlep goýberdi. Ora dik başaşak kelemenläp gaýtdy da patlap ýere düşdi. "Ina anny ulyhan, beýdi urarlar." Tüpüň atmany menden öwrenip Jumazyk öwünni.
Anna ulunun üýü çapady ýaly gazardy. Zumazık baryp guşalyp öýlerine gaýtdylar. Zumazık owa barandan soň Anna ulunun guş uruşuny görüne gürrüň edip berip Anna uluny masgar etdi. Anna ulunun maskaralygy. Anna ulunun şunun ýaly maskara bolan ýerleri köp. Oň ýene bir ýerbet maskara bolanaydy. Anna ulularyň kalgozyny pagtanyň ilk ýüzüni ýaňy ýygmagy başlapdylar. Bu wagtlar güýz aýlaryň başlarydy. Kalgoslaryň köpüsi daş eşikde ýatýardylar. Anna ulum daş eşikde ýatardy. Bir gün Anna ulunun ejesinden bile turdy-da çaý goýdy. Derrew göretini goýberdi-de fygyryny sagdy. Anna ulunun baş gözüne geldi-de ýüzüniň ýorgonyny serpip, Anna ulu, tursana ulun. Ýerler bir ýem pagta etdiler, sen bolsaň ýatyrsyň diýip aralady. Anna ulu gözüni açman, bolýa diýip, diýişini bir ýola saran boldy, beýlesine agdarylyp ýatdy. Anna ulunun kakasy bolsa buğday döwüne gidipdi. O bolan bolsa Anna ulunun beýlip arkaýyn ýatyrmazdy. Anna ulunun ejesi salak sulak çaýyn içdi-de, göletini alyp fygyryny goýberdi. Ýene gelip oğlunyň ýüzüni terpip, Anna ulu, tursana ulun. Näme köp aýtdyrýasyň? Özüň ýaly adamlaryň biri galman pagta etdiler. Sen bolsaň ýeriňden galaňok. Mena oğlum kakan gelen soň aýdaryn. Her gün sen bile şeýdip, uruşup turulmak ansat düşmeýär diýip käýin. Bolýa-da, anha turduklay. Baýjetenim işgary bolan bolsaň, bir ýamalardyň işagry bolsaň diýip, Anna ulu ýüzüni tortdurup, ýerinden turdy, dik oturdy. Gözüni açman kellesini gaşamaga başlady. Halha çaýyň demläp basyryp goýdum. Derrew çaýyň işte pagta bar diýip ejeli pagta urdy. Anna uly bolýa-da diýip ejeli öýüň sırtyna ýöwürlünden ýatany berseň maňa ber diýip ýene kellesini ýastyga goýdy. Gün nowdy, ýokaryk galdy. Anna ulynyň üstüne gün geldi. O şonno da güni ýatan peýenne kiýaly pökläp ýatyr. Bir haýuktynyň ýorgonyň içinde gara dere batyp kopup ýerinden galdy. Bir gözünü yumup güne teretdi. Gün ýem guşluk bolupdyr. Ol ýerinden turdy-da, ýorgonlaryny düýürleşdirip içerik taşlady. El ýüzüne orta piçik ýuwunyny edip çaýyny içmäge oturdy. Soň sargyny giydi. Kaltasyny ýegine atdy-da, donynyň edenegine agdaryp, lep edip pagty ýygmagy urdy. O şoý bolup barşyna ýygymsylaň bir çetinden bardy. Ýygymsylaň gözü Anna ula düşdi. Ay Anna ula hany gelýär. Gelinler gyýdar seredin görüň. Ay görmedigimi şo bolsun, masalasy näçe ýüzli hasta ýaly ıranyp gelýär. Ay Anna ula hany gelýär, adamlar bir tyn edin. Tyn edilen ýa Allah, tynny süýräp pagta günürtan gelýär. Ay kalgosular bir dagaň dogmasy gelýär. Onu garşy alyň. O bir dagaň ýerini tutsa adamdyr. Hey bir dagaň şol ugly bolanyna bir sokudaş bolan bolsa bir dagaň özüne de ýyly de peýdaly bolar diýip ýerlerden gyzyt berdiler. Anna uly sümügini çekip ýüzüni sallap ýygymsylaryň öňünden geçip gaýra setdäki pagtyň ýanyna barýardy. Oglanlardan biri Anna uly men öňümden geçme, aňyrdan geç diýip gyýgyrdy. Oň aptaryny biri "Dügetdiň, ýyzyn geç" diýip o da gyýgyrdy. Beýlekirden biri ýa-ýa pagtyra basalap bermedi, periň üstüne nöre diýip Anna ulyny itaryň sanazda öňürdiler. Anna uly ýygymsylaryň gaýra setine baryp izetiniň ýanyny pagty ýygmaga durdy. Inne Anna ula ejetim ýigip başlady. Ey ýaş gediler. Sen şu maskara boluşyňa ýer gatylmady, men girmedim. Ey ýyly hen ýaly, ýewtini agdaryp, ýyşe günürtan gelýärmi? Kakan bir gelsin bakar ki ýyryň goýuň destek etdir. Ýer ýejetin burlar bolsuny. Lara bolupdyr. Ata takalyňyňy çykypdyr. Kenne utunuş namys bolmazmy? Ýyryň hen ýaly ýigit eten ogullary o torsaýarlar. Olara gizeden turup ýyşe gidýärler. Sen bolsaň ýyşe günürtan gelýär. Şimdi sen ýetişip ataň golundan götürüşiň. Wayda gondor muny bir ýürendirjigim diýip ýördi. Kim muňa gyýdyny berer? Hiç kim bermez. Näçik bir pahyryň sagatynyň bagytyny ýatyryp, goý ýewtini agdyrsyn ýörsünmi? Eze bilet, sen kimaň artyk degýär. Betetjek del, typaty uran. Sen gepleseň, men godum tutaşy berýär. Barony asmany çek. Asmany çekmen ýaş gedilen. Gidip içinden çeker ýerini diýip ejedim käýdi. Soňa waka ejetiniň aýdýan sözleri Anna ula edil. Gara ýere diýilýän ýaly boldy. Anna ulu käwatlar bir hana sogurup, lap edip aýtdygym däl hut üç diýip goýşanyň daşyndan bir tagatlap aýrylmady. Ony soňa waka bir pele urun ýaly
Bir diýip gowsam köre götürenem aýryp bilmedim. Beýleki ýygymçylar bolsa, muň at gaýtarym öňüne haýdaşyp pagtyg ýalyr. Bu bolsa ýyzda brigadir ýa-da zweno başlygyny görse, garantly ýaly temerip durýar. Niçikmi hiç birini görmedi. Şo diýip gowsam köre götüne sommaryp bahanany soğurdum. Hop duruver, inni o hanasy galdy. Onam soğursam, bu gapdyny da bir hana galdy. Onam soğuraýdym. Ondan şu diýip gowsam menden armany ýok diýip içini gepledip ýygýady. Anna ulu şu pagtygy şuň öýläni çenni haltasyna doldurup bilmedi. Öýlen boldugyň bir ýerden tabirçi elini depterini alyp geldi. O hem ýygymçylary gelin ýygynyň. Men size 5 güniň içinde gazaryň diýmet günüňizi okap berjek diýip ýygymçylary çağırdy. Ýygymçylaryň hemme oň daşyny üçdüler. Zweno başlygy Anna ulynam şober diýip gowsam diýýänden tapyp alyp geldi. Ol zweno başlygynyň ýygyny ýüzüni sortdurup gelýär. Onuň ýüzi edil badardan satylman gaýdan öküzşäň ýüzi ýaly. Ýygymçylar tabirçiň daşyny meňkine şuň ulluka, meňki seňkiden köpdür. Sen meni ýygysyň diýip edil atlaryny ulawy birini ýaly geçerleşip tabirçiň okaryny garaşyp durdular. Anna ul bolsa köpçüligi goşulman şetde oturup sarıgynyň bagyndan ýaldy. Tabirçi ýygymçylaryň atlaryny okamaga başlady. Birinji ene Anna ýaly. 5 güniň içinde 12 gün. Baba 5'im 10 gün. Gözel meretde 10 gün. Dürjemal nuru gaýdy 11 gün. Zumazyk agaly 9 gün. Anna Cemal aýaly, Anna Cemal esen aýaly 8 gün. Aknabat berdi aýaly 7 gün. Indi kimi kin aýtjakka? Hani oğlan biziň adymy çykmadylar. Emmäňe kim çykar biraz kowlukmaň. Näme oğlan bu kurduň arşaýasyň? Tira okosunu. Şu taýda bir at bar. Şonuň gatyraqda ýygyr okamaly boljak. O kimke? Hemmemizden köp ýygandyr. Qyýy o kimke? Gaty köp ýygan bolsa gerek. Ey tabelçi, sen kedin getmeýän bolsa onu zarsa gaýgyrda aýarýar. Zarsa soň gaýgyrtsagan bolar. Şu wagt özüm bir ýerine söýün. Yer okosuna ulan adam barny tanradyp goýaýdyňlar. Anna uly sölpi berdowly 2,5 gün diýenden hemmesi pakyrdak gülüşdiler. Ay sölpi gün gazanyp durýar. Bir kim kädip garaşym dur. Ay ýigide gün alyp durýar diýişýärdiler. Anna uly bolsa bir gepleň aşagyny eline şep alyp ýerdirmada oturdy. Ejefiniň Anna uly gahar gelip oň ýanyna gyzynyp bardy. Tur ýaş ketilin, gözüme görünme. Tur men işim ýakma. Tur şu taýdan uğra diýip ejefi oğlunyň ýüz gözüni ýolmurap barýar. Anna uly oturup bilmän ýerinden turup ejefine bir gözüni alartdy, haltasynyň ýanyna uğrady. Ejef ýerinden "Kim masalaň gursun? Sen bolun ýerinde maňa bir ýokdur. Kakaň ury gelsen bakary, sen gedip iýiniň boýuny desdeň etdirin" diýip käýindi. Tabelçi "Anany hesiňiz boýuňda gurok salyň. Ýene gyýgyryp okamaly barmy?" "Ýok, indi kiret edim geçjek. Jeren akmrada ýaly. Altyn Mehmet gyýry. Toşun sapar gyýdy bulan hemmesi 6 günden diýip tabelçi spiýden okap oturdy. Ýygymçylaryň hemmesi ýygymyny dowam etdiler. Anna uly hem hyýynçy. Anna uly şöwedüň garaýagy burunluk ýapy piyada bolup ýetişdi. Anna ulyň deňine ugrundan köpüsi öýlendiler. Aknaba dejede bir dagada ýyldyň kim galmazak bolup Anna ulyny öýürmegiň pikirini düşdiler. Bir gün bir daga birin Aknaba deje ertirki saýlaryň içi otyrdylar. Bekede bir-birine maslagaty her näçe saý başyna berdiler. Bu da bir Aknaba deje Anna ulyny öýlendirmek meselesini orta etdi. Aýu kakasy Anna ulyny ýylymeňde şedip goýberdi. Şu wagt ýerimizde bir nemejik zadymydan bar. Anha eşegimden kurrösü bar, onu satar. Kızırmadan görüyorsa var, bunu satar. Hala sirpayalar. Elimizde bolsa, 1000 manatda lük gözüğüne doğru şeydip, bardağdan başını tutulu. Bir ağzını giyinden aşağı koyup durun, yere barbon durmur. Öz dengimizi gözləyər. Hala anını verdi, oğlunu tehir çılat tülüyürdü. Benim suzağa zatlarını pul edip çık, lük göləysen, bardağ bolurda duruverir. Aknava edici, bir düğürcük tüyücüğün ağzını sarıp, kıyafetini götürdü. İki gözünü bir dağa dikip,
Jogaba garaşdy. Berde oğluna goýun etmesilik goýar. Hey ejeri, mene şu dowman geçmiş üçin şu işin başını tutmasam mı kan diýer. Wy kakasynyň aýdýany burnun hapasy bolsa onu kesip tıňjakmy? Her adam bolsa oğlumyzdyr. Ýylymeňde şetmeli bolar. Hey ejeri ente kowlukmaly. 25-30 ýaşa barsyn. Belki oňa senin öýdün tiýjek, akyly goýuluşy. Ýeri goýsara namartay. Oğlum gelmeden şu bolşuny bolup gidýär ýoklu. Gelin alyp beremizden soň eklenç başyna düşenini biler. Adam bolar. Sen ýöne tiýdirek şoň uğruna çyk. Şoň bir mewsümini towaly. Şonuň bir mewsümini towmaly. Asal sen beň diýenimizden güni Murat kelin öýüne baray. Onuň öýüni neşe keşdirem. Şu wagt bir zat diýseňidir. Ba, oň öýüni gaty ýamandyr. Wy muýdýan ýaman gurunu gowy. Anna ulaşmaň ýaly gerek, eýlek butun otman ýola salsynlar. Eýsem meni şolra baryp göreýin. Bar. Murat kelýär gudamyz bolsa gaty oň şort diýip maslahat edişdiler. Bu gurrunlary eşitip ýatan anna uly ýorgonyň şinne ukuda uranıp tamrady. Men ýejem dowra aýdýar. Ýamanam bolsa bolýar. Men dip uýdundan diýişlerini salyp beýdesine agdarlyp ýatdy. Ejeti dilini diýişläp ýarny gündüz eretdi. Oy, anna uly oýamyka? Oýa näme işledin, hamra ýala diýip berdagy, bilmedik bilen boldy. Eýleme diýip, ejeti bir urrun bilen şaýlaryň içini duýman galdylar. Edil şowunyň öýlenleri berdagy, sokoýuny sagsyladyp, Murat kelin öýüne salam berip birdi. Murat kel ýama oturan sokoýunyň başyny galdyryp, "Wa aleykum, gel berdagy, düşe üstünden otur" diýdi. Berdagy düşeň üstüne geçip oturdy. Bu wagt öýden Murat kelin aýaly onuň gyýdanmady. Ol ikisi düýüpdi. Artiyelin alan dokmasynyň üstüne ýüzlerini galdyrman istýärdiler. Murat kel demlize duran şäýnegi berdaga düşürdi. Al berdaga çay iç diýdi. Berdaga şäýnegi ýoňuna alyp çay içmäge oturdy. Murat kel ýanyna tetanyny teýranyny iýişýän gelýän berdaganyň derro habaryny almaga başlady. Berdaga habarlyja geldingmi? Awa inim habarsydam der. Oň ýaly bolsa habaryň berip otur. Mene inim Murat sen bilen guda bolurlyp geldim diýenden Murat kel laq boldy. Oň aýal için çeken ýaly ýüzüni dum edip dokmadan başyny galdyrdy. Gyýdy bolsa tormuz berilen maşyn ýaly ýerini takka durdy. Murat kel tapaşyryp goýan, "Gowa diýäsiň berdagy." An gaýjese we pikirlerini şeýle maslahatlaşalyp sözüni soňlamaka gyýdy oturup bilmedi. Oňa maslahat bolmady. Men bilmendim. Berdagan şu oğluna barar ýaly. Siz nenen meni şoňa bermäge dözjek. Berdaga ýüzüň gözüň nenen sıdaýa şu oğluň üçin gelmäge. Derrew ýygyň ýer bolmaka gümüşek. Ýogsa şu darak bir maňryňy ýaryp goýber. Ejedi goýsan ogyr şaýry bir iştinmi diýip şırdady. Şaýyryny belan iştin. Ýagşyda bir habar bar eken. Men näme diýelimi? Sen şu oğluňa barar ýaly. Edil sakkalyňdan hiňli usaýaryn. Bay, keyigim. Biz koyduk, sen aýtmadygymyz bolsun tobe, diýip berdagy ýerinden turup, ýüzüni urlan ýaly öýüne gaýtdy. Ýeri. Sen ýary gyýdy adam, lal bolup oturur diýip Murat kel gyýdyny käýmäge başlady. Emma gyýdy, lal bolup oturjak däl, men kesimi çykarman otursam, onuň beterrägini de berersiňiz diýdi. Berdagy burda öýüne barýança oğluna gargynyp, hey dowman geçmiş. Ennen maňa awry ýokdur. En bir adam bolsaň meni şeýdip kowlurmy diýip öýüne bardy. Ol öýüne aýagyny ýegendi. Hele bir zady aýdýan goýup berýär. Oğluň şo borda kişiň gapysynyň bararlygyň barmy? Ýer kakasy binäme habar, Murat gelýän kowaýdymy? Murat kerek alsa meni kowjak da göri, oň aýyjyn gyýdy kowdy. Ondan näme kowmak tasam urupdy. Tobe. Bu sakın gyýdynyň gorkaýmaly. Ýene atasyndan ýoňa düşüp, kefiyany öldürip, içýäni öldürip durlar. Sen gowy o barasyna nakyrra barmy? Ýylla gyýyp däl, elbetde. Ýyl için aýlanyp ýörseň, bir ýazylyň üstünden duş gelerdiň. Mene hele şowlumuzy ýyl içinde de ýazylan ýokmy kadýar. Bolaýsa da sen oglum görmän gyýdyny beresler ýok.
Kakasynyň aýdýany oglumuzy görmäge getir. Ola onunam gowy. Jumazy berärdi görkezýär. Gelip owadan soradylar näçe. Hemmesi gelip sorap durdy ýoklu. Kenem muşakkut barny ýagdyraýadyň. Hala geldim rahatlal, oğulunu yürmedimi? Barda şoň alan gelini bir gör. Gaty gowmaşgaly. Taňa da şoň ýaly bir duş gerer. Sen ýörmeň diýermetdi. Ertigden birini puta uşap ýylyçyna çyk diýip aýaly berdagany ýylyçyna çykmagy boýun etdi. Ertede berdaga şaýyn tutup eşegini minip gitdi. Ol o adamlaryň salyg beren gyýrdy öýleriniň hemmesine baryp çykdy. Barın ýerinden kowulup. Kovulmokdan berdagaň lapy geçip boldy. Ahyry 3 gün ýylynda owasyna gaýdyp geldi. Akny barejä berdagaň han ýalyýardan eşekle ıranyp gelýänini, oň ýüzüniň sarykdygyny bildi. Ol haýdan haý çaý goýup, çaýneklerini çaýkaşdyrdy. Onuň ýanynda işikden berdaga salam berip girdi. Akny bar: "Aleýkim kaka, sagaman geldimmi?" "Sagaman geldim." diýip berdaga geçip oturdy. Berdaganyň ýüzünden gar ýagýa, terderlik ýok. Akny barejä öňüne çaýnyny goýdy, käseni tüpürüşdirip eberdi. Ýygyndynam geljek nandan dolsa gapdaryna goýdy. Düýpdäki ýağ küýüden kiçirek jamy gowurdukly ýagdan tümüklep eberdi. Elleriniň ýagyny çalyşdyryp, "Hany kakady, ýeňiň seniň özüňki görünişdiňden habar ber. Uurtmasaň tilki bereşderlidi." Oğlun anı ulu orada uurt boljak gumanyň barmy? Elmedam tilkediňdi. Hiber geliberin diýen bolmadymy? Ýok. Hemmesem sen özüňdendirler. Baran ýeriňde bilemedi oturundyň. Häli men gitsem boş gelmejegimi bilýän. Senem beli daş ýerde däller. Allah gögeşek ertemine gidiber. Ýogsamam giderim. Anha şu iler kowa täze bir göçüp gelipdir. Gat goýdy bar diýelim. Barıp şuraýdan bolsa, agydan berjekmiş. Oň ýar orada gitdi. Bu da bolup gelewer. Men aýyny anna ul üçin bir adamym gapsynyň barjak der. Ýaş ketlerinde hiç bagda açylmady. Katagır boldy. Bagda açylar ýar owur adammy? Bir koýsuny. Senem şondan aýrylyp gidere ýeriň ýokly. Sen tohumyňda diýip, höwüş otur kalar. Onuň ýançady işikden anna ul geldi. Ol içi işikde diýerim turdy. "Ýere kaka, sagaman geldimmi?" diýdi. "Zäher etdiňmi?" "Ýok, gol gözüm göňünden. Görünme, hey, dogman geçmiş." Be. Kaka, sen däredinmi? "Bela etdiňmi? Hey, seniň bir" diýip ýerinden turup topuldy. Anny ul ýüzüň darlap çykdy. Ol zulüm taýdalyp bir ýangalyga ýazdy. Akny barejä ara düşüp, "Aýu, sen buruşuň niýetini toba tawsiýe. Sen ýaly oğlum ýylla bar ahyry. Ola şeýdip görlermi? Ýylla oğluň dyrnagyna zarup görünürüm bar, sen şükür ede ahyry." Soň ýaly oğul bolandan bolman gowdur diýip berdaga haşlap barıp ýerine oturdy. Indi gerinlik gözlemäge gerek akny barejä geldi. Olam şowunyň ertiri birini uşap başyna sawdan atdy. 2 ýaşlaryna oğlunjygy ýygyrdy, düşürüp ileri kowa gitdi. Soň ol öýlenler ilerden geldi. Onuň bolup gelişinden iş bitirenine görnýärdi. Bu wagtlar bolsa berdaga işiginde ýeli orakly otogçek bolup durdy. Ol Aknabadyň bolup gelişinden bir habaryň bardygyny aňlady, oňa garaşdy. Aknabadejä sabdyny ýeginine atyp, dylym edip berdagaň ýanyna geldi. Berdag oňa: "Ýerýeje sen nätdiň? Gurt bolsaň tilkimiň?" "Gurt bolmazak manym many. Tilki gurdy görse umma gaçýanlar. Men sen ýaly iş bitirmän gelmen. Hakyt mundan bardım, gaýdyny gördüm. Ýedil ýöňünde oturup sin etdim. Gaty gowmaşgaly arman saçy ýyňçeçik eken. Bir kowlanlar saçy düşünür diýip pikir etdim. Soň söz aýtdym. Geri gördiler. Bilim ýigidiňe ýertir bar sin narsydylar. Menem barıň sindan diýip gaýtdym. Ine bolan işe şeýle. Olar gelip oğluň görseler. Onu sen tilkem bolmarsyň. Kakasy, onun aksyny onu görür. Ay görlün ya Allah diýip berdaga eşegini minip otuna gitdi. Akny barejä boldy. Anna ulyny ýaryna çagyryp habaryny aýtdy. Hem oğluny ýalbar. "Anna uljan, senem adam bol. Halgatyň tiýin nima gidjekler? Bir sölpürp ýürmegiň taşlar. Dowumlan senem bir hep belije bol. Jan ulum, biriň bir ştapar dilime de gyýyp ketme" diýip ýalbardy.
bolýaje sen nähir bolýan men bolaryn dip anny uly ejetin mındyrdy. Emma gör ol ejeti hiç gelecek diýenden özün tutup bilmän erini aýagyny ýitirip başlady. Soň ejeti obaryň ýetkinjek ýigitleriniň 3-4 panagyny öýüne çagyryp bolar. Oğlanlar sen anny uly ertir sen tinime geljekler sen öýren gowul. Tertip oturdyň. Şeýdiň zanlarym ýyllap günnäp kelgidi äri beren ýaly. Muny myrthana geçirilýän diýip aknabat eje tapşyrdy. Oğlanlar bolýa aknabat eje. Her edip ýetip edip anny ulyny tany geçirjek bolary. Ýöne geljek diýinse aýal mı ýa-da erkek adammy? Şonu bile öňünden aýdyp berdi işler. Aknabat eje aýal adam diýip jogap berdi. Onda oğlanlardan biri şol diýinse erkek adam bolaýan bolsa has oğullardy. Ol ýigidini diýileken beýleken diýip durmasa ýaşy. Ey beýdip durýar ýoklar diýip ýollaşdyr aýtdylar. Şu gün fiýilçiniň geljek günlerinde ol oğlanlar anny ulyny bir boş öýe çagyryp oğlanyň dördü ýerini onu beremäge durdular. Ilki bilen eginde täze giýim giydirdiler. Eýdinden eginde 2 gat gyrmyzdon, aýagyny gara ýadyp, başyna gara köl telpek giydirdiler. Birine de ýywanyň tirme guşawyny söýdiler. Goltuğuna da katı gaply birinci tortly papirosdan birini tandylar. Soň oğlanlardan biri oňa daşyny hyretdi. Ine gözi dogumly. Yapýar piyada gözüň öňünde dur. Aşry aktarmyny tanap biljek manyň ýok diýdi. Ýene biri be adam ýeri sen adam edýän ýeşik. Hiýençe anny ulyny görse bir gyýdyna däl iki gyýdyny mere görsin diýenden ýollaşaň sözüni kedip. Ular pahir bir ýerini verse de radydyrlar diýdi. Anny uly şey diýsene diýip ýylgyrdy. Soň oğlanlardan goýaşdy anny ulyň ýerine gakap, anny uly diýeriň bak. Eger hiýençe dik durkan gelýdi. Onu sen telpegin gyşygyrak geýdi. Bir elini bıkın vurup, bir elinde de papiros, üfleyen asman üflep, eýrep, beýlek gelmetdi. Yine şeyle diýip göküldü. Bulardan yine biri, yok anny uly. Onun diýen etmegin. Eger ýetsen onda hiýen saýdar. Bu biýatis kelpen eken. Mun kellesinde bir mysgalla akyl ýok eken. Bir adam ýene beýle giýegeden bilmersiýär. Ýöne sen men käwluklar. Eger de hiýen sotyr kan gelse, aýwudaşyň gurup ýüzüň aşaklaryp filmire oturur. Bardy gelle hiýen isteni gep etmek isleýdi, onda sen birimize juma kükürde alsana diýýär. Bolýarmy? Diýenin ýene biri. Ýa anny uly beýdimegin. Onda hiýen sana näme diýer diýsene? We muga kükürdem ýok eken. Egerinde eşiklerim amanat bolsa gerek diýer. Ýöne gepleşek bolsaň, oğlanlar mihmana bir çaýnak çaý berin diýýär. Bolýarmy diýdi oğlan. Oğlanlar şu boljak, bu boljak diýip radylaşdylar. Emma anny uly olýar bar. Ey dostlar, başga näme diýseňiz, edeýin göri men gepletmäň diýdi. Ýok, geplemek bolardy. O geljek diýinçe seni gepledibem görür. Ýöredibem görür. Akyl huşuňam synar. Ýöne sana birini tapşyrygym. Hiýençe gelen wagtynda biziň ýaly tertipli otur. Burnuň çekmegin. Hut böwrüň dagyň giýjep alyp barýan bolsa-da, gaşamagyn diýip tapşyrdy. Oğlandan büyeren maslahatlaryň 3-den birini tutdy. Kör diýdi köpürden durman geçdi. Bolýa dostlar, siziň aýdyşyňyz ýaly deýin diýip anny uly söz berdi. Onu ýan sadydaşarda garaguldyryny ulan hiýençe gelýär diýip habar berdi. Anny uly bu habar eşitenden süňňe gowşady. Gözüni tegelep, ysıtma tutýan ýaly tanramaga başlady. Oğlanlardan biriniň gözi anny uly düşdi ol. Wah, muňa biziň erteden bäri çeken adamy beýderek bolsa-o. Oho, anny uly. Beýle bolma. Azyklarym özüň tutup otur. Bugün biziň göwnümiz geçecek. Hem hiýençiň diýip anny uly aşağı oturtdy. Laptany güpçök taşladylar. Eline papiros berdiler. Emma şonu da anny uly edil buğudyň üstünde yalaňaç oturunyar taňyllap oturdy. Daşynda koğrunlardan biri moňa har gelip, "Ya, biýa oňarjak o. Biri ýüň sakal etjek o. O, anny uly, sen nämeden gorksan ýazyň? Gelip syyn etjek adamym, özüň ýaly adam ahyry. Walla men özüm tutup bilenmi?" diýip ol ýelini tanradyp, çilimden gaçyrdy. Ýene bir anny ulynyň bu bolşuna durup bilmän. Wah hozur munyň şeýle bolup oturjagyny bilen bolsak, ejesine boyun bolmazdyk diýip sözüni soňlamakar. Başı çeppete uçabytly. Orta ýaşlaryny ýetdigany bir aýal işikden geldi. Ýöň bu urundan burnuny sykan ýaly beresdirip, "Salam aleikum, jigiler" diýdi. Anny uly aýaly göz düşenden
Delu tirtegini güpçüğü verip kıyışardı. Oğlumlardan biri. Aleyk yenge. Çeyrek geri oturun dedi. Ola yal kurgunca oturuyormusunuz jigiler? Dip öye girip işi arkasına verip oturdu. Yenge de şu üstüne geçip oturdum olmuyor mu? Ay yok jigiler, men köp oturacak değil. Yönü giden hayti bir yenge görecek adam mı olur? Dip soradı. Oğlumlardan biri ha şu yut olur dip parmağını anne ulağı tuttu. Oğlumlardan parmak anne uluğun büğürünü tayak böyle dürtürünü alıp oldu. Onu deri bastı. Ola yar öğren goğu. O yigidine giplep biliyem yadı yok mu dip berin soruğunu oğlumlar anne uluğun cevabına karapştılar. Onun vaqti bile cevap çıkmadı. Ayyöda giplep bilyendir de birazcık utunu zongra aktır diyenden birden anne uluğun tirtegini yattıktan kaldırdı da ağzına gelemiş oldu. Ay valla turun gidelinle deyip tarpa yerinden turdu. Anne uluğun gidelinle diyen tüydi oğlumlar da kim yaramadı. Hem oturup çıkıp gittiler. Kıyınsam anne uluğun verip ovasına kayıttı. 2 günden soň aknava edeceğim o da bolacak yeri kıyıdamadan gecesi güvünemeye. Gelime oturmasınlar deyip haber edipdir. Bu haber aknava edece anne ulu bile öğünü 2 şak bulup oturka oğluna etti. Ay oğlum, hen manglayan açılmak yok diye. Hani ha düğünü kıvaran yerimizde biz bile kuda olmak güvünemeyemişler. Elbette bir olur hen yamanlandır da. İnne oğlum ilim maşkıratının geleceğini gözünü tutuyor. Kıyıdının güvününü seyrediyor. On hara hala parmağını işliyor. Enne senem kısmadığındakini güvü veriyorsun da deyip sözünü kesti. Anne oğlu ecesinden bu haber eşitip ay ece bizim ödümüzü kim? Biz vardır ödümüzü. Elbette iyi bizim bir değer yerimiz tapyandır da deyip yüzüne aşağı salladı. Ullukan fikir etti. Son başını kaldırıp uludun demin arlıda turup öyden çıkıp gitti. Ben anne oğlum bu sahne geçmeliğinin ödününü görecek değil. Bu bunu oğlamayan iyiliğini görecek değil. Anne oğlun yaşlıktan terbiyelemeyen bir baş östürün ecesiyle kakarının görecek. Bağıta çağırır. Bir nesay geçenden son bir gün günürtanlar anne oğlu öylerinden çıkıp 10 adım yüreğinden Ova Sovetinin sekretari Petepet çıktı. Ol anne oğlu biraz ayak çekti dedi. Yerine mi? Metan hat. Bilemem hat. Gadır goşuna çağırır şatı. Sen şu gün şu hat bilen Ova Sovetinin idarasına varmalı. Ertirim çağırış punktuna varasın deyip yüzünün uğruna geçip gitti. Anne oğlu durun yerine eline kağıdasını seyretti de fikir düşündü. Sonra gemen bağıtı zinap görüyündü. Ova Sovetinin idarasına vurdu. Barıp Ova Sovetinin kapısını salam verip girdi. Ova Sovetinin başlığı anne oğla gözü düşünürdü. Aleyküm gel anne oğlu. Geçti şu stulda oturuverdiydi. Anne oğlu geçip oturdu hem ödeyal oğlunun 5-6 tanrının anket doldurup karakteristik yazdırıp durunurdu gördü. Ova Sovet başlığı anne oğla oğul sen bizden sağır satımı aldın mı dedi. O yollaş başlık. Aldım sağırsın da anha geldim. Gelin olsan öğren go gelipsin. Ve 21 yaş yeten oğlunları Gadal goşun hatlarına iyi veriyor. Kenem 21 yaşında. Gadal goşun hatlarına gitti. O koy yoğurun adam olup gelip yut nece gitmetti. Bolya yollaş başlık deyip anne oğlu ol oğlundan iyilinden anket doldurttuğu karakteristik yazarıp Ova Sovet'e başlığının. Ertirim bana şöhrek yığının çağırış punktuna giderdiniz diyen sözünü eşitip öylerine kayıttılar. Anne oğlum öylerine kayıttı. Anne oğlu şu günün akşamda kakadı bileceğini Gadal goşunun hatlarına gideceğini begeniştik günü duydurdu. Kakadı git oğlum git adam olup gel. Bana sen gitmeyene karşılığım yok. Hala yiyeceğim ama diyor. Onlarla uğraşıp gördüğüm oğlunun Gadal goşuna gitmeni razılık verdi. Oğlum öğren kovu diyetin gitti adam olup gel. Hala atadır diyen oğlu Gadal goşuna gidip 2 yer olup geldi. Ol 2 yerin içinde dünyanın adını öğren patladığını fuyal okuyup yazıp biliyor. O hedir okulda iyi işleye hem likbid okuduyor. Günün akşamda olsa kalkoşur uyuşup takladı diye. Gadiye de okuyup gurrun veriyor. Bidatlara dur versin. O dünyanın pulunu malıyor. Belki oğlum senem şun yer olup gelerdin. İyi verseler 1 minutun durmanı gitkin. Bir de minha kakan ma, qeyizcigin ma, iyi işler kazanır, hor olmur. Bir de gayg etmek gitip eceten cevap verdi. Anne oğlu begenip, men gitsekle. Gitmege ören hügötümem var. Şu vaqta men bağıtıma Gadal goşan çağırıldım. Eger çağırmadık olsam da o koyada demir yol ara boşluğuna gitmek yüreğimi duyadım. O gece men gideyim.
Bağıtma tiyinap görün. Git oğlum git. Bizi ne sana uzat. Onna izeten ertir, dan gülen turdu, say gaynat. Men ertir yedin Owa Sowetiň idarasyna barmalylaryn dedi. Ol ya oğlum diýenden soň, anna ul ýorgonyna girip uklady. Anna ul ertir turup say paýnyşyp urup berendik bilen Owa Sowetiň idarasyna urdy. Barda ýurlaşdylar, ýygnanyş başlapdylar. Ol ýarym sagat garaşandan soň oğlumdan hemme ýygnandylar. Ýygnanan oğlumdur, 15 ulay bardy. Olar haly bilen bedelen awtobusa minlerdi. Sagyrış punktuna uluşatlyk gururdylar. Oğlanlar te punkta barýan çağlar tüýdük salyp aýdym we marş aýdyşyp bardylar. Şoňuň günü tanlary Annulynyň kakaty bilen ejeri işden gelip işiklerindäki köneze tamjagadan köregetine çaý içýärdiler. Gapdarlaryna da Farys hemawar lakırdap gaýnaýady. Akna wadyjy ilkäteli Efesledi mandan soň şaýyny bir urtlatdy, bir dagat berdi. Aýu Annulyň kakaty men sana gatak diýjek diýenden berdi. Wey. Şunu oturup tapan gördüm. Ýa geplemen oturanyň oken. Geplemen otursam mununny beterini taparyn. Teredip otursam, sen geýime şu köpeltmä hiç pikir bermeýäsiň. Eliňe düşen pula geýim alanyňdan başga her zatlar alanyň o görýän. Dünýäň geçirdem, öz gadanyňy ýyp höwesli ýaşamak ahyry. Hay ýok gejeli. On gaýgyny etmesene. Bize bitin bulamagy dokkolsak bolýardy. Sen asıl tapmandyryn adam diýer ahyry. Şükür kalfoz gurully ber özümiz gruplanyrdyk. Ne işlesen işden öwren urmy berýärler. Zarpçy diýip tire bermeklerim daşynlar. Sen juda gysyklygyň gözüni skärýärsiň, bir wagt öýreni kerim maýa özüň näbiret diýer ahyry. Onun goýuny ýere öwre sygmaýady. Şonda da bir toklujugyny satmaga da iýmäge de özüne rawa görmeýärdi. Şo sebäpli onun 7 ýyllap geýen telpeginiň etegi kellesini sapdy. Oňa sözüne ýakasyny şoğurlap duran kirli köýregi tamagyny saldy. Şondan hem öýüldü. Bu şeýle ýaşap ölen adamyny halkada it ölünden gowy görmedi. Elbetde tor adamy halk it ölünden gowy görmedi ahyry. Şonu bilýän bolsaň sen hiç gatylmagyn. Öz janyňa gerekdi hiç aýamagyn. Anha geçen kışky giyen paltoňy ayagyndaky batyn kany men alyp berdim. Saňa galdy aljak manyň ýok. Iň bärki jeri ýylyň oğlunyň eşegine deteret. Ýylyň oğlunyň eşigine deteret. Annulyň eşigine de. Ýo zaman senin ýeki oğluň. Ýeki oğluň dagyny eder urjak ýar bir aýtan bolmaýarmy? Annuly näme? Eşi oğluny da oňaryp geýse oğlu näle ahyry? Oňaryp geýer. Adamyny adamy diýen eşikdir. Eşigiň bolmasa dünýä bilen aşkyň da bolmaz diýip gürüňesi oturdur. Şo wagt aşak kapdallaryň hataryň uğrun berip Annuly gelýärdi. Onuň keýpi kök, ökçügi ýeňildi. Ýüreginde şahatlyk duýgusynyň barlygyny ýüzünden bildirýärdi. Akna badejäniň gözi birden oğluna düşdi. Ol aýu onha Annuly gelýär. Bolup gelýär ýetgeşik. Gör näme begenip ýylgyryp gelýärke. Men derrewzik şaý demläp oýaýyn diýip şaý demlemäge oturdy. Kakadam oğlunyň bolup gelişine çiňerli peretdi. O öýde şeýle. Muňa senin gadal goşuny alar tagy diýenlerler diýip sözüň soňlama Annuly. Arma görün kaka diýip takka durdy. Kelpegini sıkarıp içinden ýagryn aldy. Ýüzüniň derini tüpürüşdirip keşäň bir burçunda aý boluşynyň guragynda oturdy. Bar bol oğlum, aman geldiňmi diýip ejeden goşuldy. Muradyň oğlu geçdi, Ak Mehmediň inidi geçdi. Emma begdiň oğul geçip bilmedi. O näme üçin? Oňa gözüň gowdy, bejerip geldiler. Ýügüň gözi ýalrap durundy. Ýalrap dursa da oň gözi tarapyndyr. Diýdi. Maňa bolsa 3 gün uzat berip, meşiň orada düzdüşdirde geldiler. Ip Annuly şaýyn içmäge oturdy. Annulynyň gyzyl goşunyň gullugyna gitjegini oğlundan bir de manaýardylar. Olar Annuly kimdir? O gyzyl goşunyna gidýän kimdir? Diýip oňa göwnler ýetmän gülüşdiler. Hatta Annulynyň özüm dostlarynyň ýanyna barıp, ýollaşdyr ýertiniň gyzyl goşunyny gidýän. Ha goluň diýenine ýollaşdyryň bir näçe pankyrjyp, Annuly han, sen ýaryny gyzyl goşunyna alatlar ýoklar arkaýyn bol. Bilýämiň? Gyzyl goşunyny ýa-da adamlar ýalar. Howatly,
havat bedenini urt yarda umlu adamlar yalar. Aten oldu. Men gadal goşuna götürülmedi ýaly sizden pesmi ya güýjüm pesmi? Ýakylmadmy? Siziň menden hiç artık ýeriňiz barmy? Beýle göwün etmesegeden bolýasyňyz. Her zat diýseňiz de meni gadal goşuna götürýärler. Ertirem gidýän. İsten gidersin göl beýajal tügüller tölpülläp ýygyň aýdyp geljegiň görnüp durdy işdiler. Anulun ejesem goňşaýarlaryň ýanyna baryp, "Anul zany ertir gadal goşunyň gullugyny gidýär. Men oň eşiklerini ýuwuşdyryp, taýynla göräýin ýene." Aýallardan bir näçe. "Al şeýjede ýalan sözlemäni, eşekden palan alynsa da görmeýär. Keňşe oğlum gadal goşunyň gullugyny göteriljek many bämi? Hakny badije. Başga ne aýyly ýuwunsaň ýuwun göli. Oğluňy görýär, mä görýär. Bir sen oğluma beri de ahara diýip, akna badijany puşmana getirdiler. Emma soňky wagtlarda Annulynyň gadal goşunyň kapyna gitmäge alady edilmegi. Käýe wagtlar oturup pikir etmegi. Akşamlar ýatanda bolsa, men gadal goşuna giderim. Komandir bolaryn nip düşürgemegi. Elbetde bu zatlaryň hemmesi goýlugyň şanlarydy. Oňa eýýämden gadal goşunyň ady täzir edip, duýgu düşünjesinde özgörüş ýatyp başlapdy. Soň Arnawly 3 gün möhletini uturup bir kemden şaýyn tutdy. Ol ertir ýerden ejesem kaka ýüre goşdusyp, düň sökli ýaglygyny taýaga ýörtüp eginlatdy da gadal goşunyň gullugyna kabul edilýän punkturady. Arnawly kazarmady. Arnawly dagynyň Koronowy stansiýadan Polka tarap urudy. Arnawly onuň näkataryn ýedinledi. Onun udyýyn daýaglygy daşdan beti märim bildirýärdi. Emma 40 gulanyň içinde bir alhagy bildirmezdiň ýaly, ýollaşlary onuň ýörüşini bildirmeýärdi. Ýöne Annulyň ýekezi özüni köçeden ýöredip fiýnetdim. Anga bir sopon ýörüşli barýan adam görürdim. Geride onuň ýollaşlary eýletinden beýletinden dürtüp Annuly aýagyny düýüp ankarma diýip gollap barýarlar. Annuly şo barşyna kadarmaň çetinden giri urady. Ol kadarmadan o kadarma gözüni gezdirip çykdy. Onuň keni görmedik saýlary oňa öýrengen bolup görünýärdi. Annuly dagynyň Koronowy bir kazarmaň agyna baryp durdy. Komandir tarapyndan "Wolna" diýilenden soň komandir bir näçe günläp şu kazarmada bolmalygyny düşündirdi. Annuly Koronanyň gyrasyna çykdy. Iki elini bakanny urup kazarmaryň içindäki jany herekete gözüne aýlamaga başlady. Otaýdaky plaşa çykdy. Bir topar gyda eskerler futbol oynadlar. Olaryň aňyr gapdaryna bolsa, bir topar eşek ýaly atdan ylgap ýökürdiler. Ýoň ýanyna kazarmanyň gapdaryna skameykaň üstünde bir gyda esker gadyda koýar. 13-4 sanagy diňläp oturlar. Olaryň sag gapdaryna bolsa, 2 sany esker tüpeňini söküp ýaglap birýärler. Annuly ileri gapdarynaky bagzagalyň içinde gruppa bozuň siýasy okuwdan zanyat geçýärdi. Şep gapdarynaky giden düzlükde bolsa atlaryň bar ýerden böküşini gördi. Ýene ol bir topar nizam edip ýörenleri, eginleri tüpeňli atyşyk meýdanyna barýanlary we ýene-ýeneleri görüp haýran galyp durdy. Ony ýançada Annulynyň bir ýurlaşy gelip, Annulynyň ýerine kakdy. "Şepe Annuly, ikimiz muň içinde adam bolup çykmasak, ondan bizden hiç hasan adam bolmaz. Emma büdügün hormatly adam bolmak ýöreginde bar adamyň walla adam eder diýdi. Elbetde adam boljak bolup geldik. Ýokman adam bolar dost diýdi. Şo güniň özüne Annuly dagyny hammam ýakitdiler. Garby eşik ädik we tapak berdiler. Agşam ýatar ýalan kravat oň üstüniň ýumşak pasteli adýary, ýastygy prostynlen berdiler. Bu atlary bir helleti Annuly enetini okup görmänmi. Onuň süýnem Annulynyň gyzyl goşuna bolan höwesi öňküden beter göterilip, kazarmanyň içindäki joşguny gaýnap duran şat durmuşynyň içine sümüp gitdi. Komandirler özüniň garamagyny bolan gyzyl eskerleri 5 barmagy ýar tanýar. Annulynyň komandiridir. Annulynyň ogularyna gyrıklarynyň bir näçesini dogam etdirýänini derwagny. Şu sebäpli ol Annulyny öz ýanyna çagyryp, "Annuly, gyzyl goşunyň tertip nizamy her bir gyzyl eskeriň gaty dogumlygy batyr bolmagy talap edýär. Men seni geleliň we sana hyl edýän öýle. Seniň o bu daklyklaryň hälim dogam edýär. Kemeriň uşanyňa bir teret, başgalan katy teret.
Yatan kravatın orada üstü pişik oynanýaly. Özüňem arasda saklamaýasyň. O bor kabarandadı. Salt del, gepleňde bolsa, wagt bile jogap boldy. Kenatly bolşuň taşlamasaň adam bolmurdy. Egerde gyzyl etger bolsak bolsa, onu edil daş ýaly bolmaly. Ýöreňde otlukly ýaly ýörep gepleňde şänik döwlüni ýaly gep etmelidir. Bedeniň bolsa ören arasda taklap, özüň gatyksyň tutmaly. Sen beýik watanyň tapçysy bolan gaýdusy gyzyl goşunyň urusy fahyryny dip köşeler aýdandy. Annuly düzgün boýunça elini galdyryp komandiriň sözüni kabul edýärdi. Bolýa ýoldaş komandir dip buyruk aýtardy. Annuly soň özündäki erbet galyklary bilen görüşip, gyzyl goşunyň tertip nizamyny ber tutmagy çalışdy. O buyrugy tiýiz gopup, işe ýürekli ýapyşmagy adat edilip uğradı. Annuly dinevally. Annuly da hini karantinledi. Naşanlıklar sastavy her işini urusuculary içki düzgün tertipleri tanıştırýardylar. Bir ýandan bolsa, zor okudyp, ýektuk Annuly ýar sowatçylary sowat etmäge zan edýärdiler. Bir gün bularyň komandir gelip Annulyny ýanyna çagyrtdy. Annuly, "Sen şu gün kazarmada dinevalny durmaly" diýip aýtdy. "Bolýa ýoldaş komandir" diýip Annuly buyruk aýtaratdy, galyzy alyp boýnuna atdy. Komandir mugulady şeýle. Annuly dinevalnylygy kabul etdi. O derre kazarmanyň içine gözüni gezdirdi. Kazarmanyň arastyrygyny, kravatlaryň üstüniň tertipligini, tüpön kılıçlaryň ýer-ber goýuluşyny seredip çykdy. Soň Annuly Lenin ugalogyna bardy. Oňa beren gazet jurnallary kabul edip aldy. Ol kazarmanyň agyny sykyp, kazarmanyň daşky düzgünlerini eserdigini görüp gözüne aýlady. Bu diýip Annulyň depetini göýe getirdi. Ol käwagt galazynyň gözüne aýyrman, onun sapynyň tutup, çekip salyp, özüni şu derejeye getirenine begenip, doğduklaryň bir ýere girmeýärdi. Onýança kazarmanyň agyna komandir geldi. Annuly komandiriň ýanyna ylgap baryp, takka durdy. "Ýoldaş komandir, men şu gün kazarmanyň dinevalny. Hemme zatlar tertipli ýer dur. Kazarmanyň içi ören arasda başga ýetgeşik bir zat bolanok" diýip taklad etdi. Komandir Annulyň takladyny halap, "Ýaşa, ören gowy" diýip gitdi. Kazarmanyň öň ýanynyň ullukan ýol geçýärdi. Şu wagt o ýol bilen mergen agy mutdallap gelýärdi. Onuň ýanyna gyzyl esker oglum bar. Mergen agy ogluny görmek üçin gelipdir. Oglum kakasyny görüp, "Indi onu uğratmak üçin şähere barýardylar." Ogul ýol boýy "Kaka, anha abidiň nizam edýän ýerimiz. Anha turnik oýnaýan ýerimiz. O taýam at üstünde galyç bilen şiýbik çapýan ýerimiz" diýip kakanyny görkezip gurrungyp gelýärdi. Olar kazarmanyň edil agyna geldiler. Birden mergen aganyň oglunyň gözü Annulyga düşdi. Ol, "Ana kaka, hal gapyň agyny garawuldurun, Annulydyr" diýip oňa ýerine ötdi. Kaka, "Kim Annuly?" diýip sorady. Bir dagan oglu Annuly. "Eýýowa. Oň bular ýaly bolup durjak oglu barmydyr?" "Dogrudan kaka şo. Olar ýaňrak geldiler." Şo Annulymy? Biziň ondan munyň ýaly zat bolar diýip tamamy ýokdur. Hani ýöre oglum onu görüp gideli. Onu kaka diýen ustaýdydyr. Meniň özüm çagyryp gelýär. Bolýa oglum. Bar çagyr diýenden soň oglu gidip Annulyny çagyryp geldi. Annuly aňardan baş papakly, ýegini harby giyimli, aýagy ýadykly, gapdaly gylışdy ýylgyryp geldi de salam berdi. "Mergen aga sagrypmy? Annuly, amanlykmy?" "Türmesine adam mulayipsin, hakyt bolýa, ören gowy" diýip taýýaklady. "Sagryp mergen aga. Aşaň aýdypdyň owadan. 20 munna bolun urta gerek. Şeýdi sene tüýüz geljek ýerin tapypdyň. Gyzyl goşunyň gullugy saňa düşüpdir. Sen şondan aýrylmagyn. Görýämiň ýem adam bolupdyň. Men oba baryp kakana da oglum adam bolupdyr" diýip aýdaryn. "Aýt, oglum mesgurun diýip berdi." "Bolýa" diýip mergen aga. Annuly bilen hoşlaşyp ýola çygyrdy. Annulym kazarma bardy. Şoňyň ertegi Annulyny Plemiyos eskadron aldylar. O şonu hakyky gyzyl esker bolýar. Büyük bukçu. Annulynyň gyzyl goşunyň gullugyna gidenine ýyl ýarym bolupdy. Akny wadece Tomas aýlaryň bir güni ikindi ara sygyrmy tagyp ele süýt bederini öýüne ýetip gelýärdi. Onýançada bir oglun goltugy bir topar gazetli akny wat ejen öňünden çykyp, "Akny wadece, saňa hat bar" diýip gazetleriň arasyndan büyük bukçany çykaryp akny wat ejen utdy. Akny wadece begerip gitdi. Ol ýylgyryp süýt bederini ýerde goýup hatarlady.
Vay bu hat ana uluzandan gelinmedi. Geçen ayda da bir hat gelip dilip, hatı eğletine ağlar piyetti de. Mecigi açtı oku, eşdelliydi. Hem bir daha gaybiler, bayağı kakası, gelin ha, oğlundan yine bir hat gelipdir. O koya teremeş deyip, sığırına ot döküp yürün bir dağını çağırdı. Bir dağı, be. Anna uluyor yıgıdın hatı ver yalı. Beyyem hatlı soğutlu olaydı mı kadip, aklına vat ecen yanına gelip, elini arkasında tutup, din halıp durdu. Aklına vat ece. Hani inni, jigi oko eşdeli, deydi. Salam hat. Köp salam vurdun, Anna ulu berdi oğlunun tarafından, mehriban eceme o kakama. Yeni doğun garnaş doğsiyadılar. Men Kızıl Goşun'u ören savgurun gelip göründüm. Dedin hem savgurun gelip görmenizi isteyen. Ece, men Kızıl Goşun gurluğuna gelip, Kızıl Eskir adını alanımdan beydak. Kızıl Goşun beni tervelep, teyada adam etti. Men okudup, hat doğutlu etti. Men Lenin kamsamolunu girdim. Men ne fikirim giyinep, düşüncem arttı. Men bağıtlı git oldum. Kızıl Goşun'un meni şehirde adam edip yetiştirini süyün. Men onun maksadı uğruna zanım vermeye tayyarlarım. Şunun için men Kızıl Goşun'un polot diyal tertip nidavını ber taklap, uruş tehnikasını zayn edip öğrünyen. Tüpen atıp nişanağını vurmaktı. At üstünne sivik sapmaktı. Fiyatı okudu yürlüştümden petli ellerim. Ey Ece, bizim kalfozumuzu zayn edip işlep, bağıta atının köp almağı zayn edin, larp solmağı salsın. Ey Ece, sen oğlumdan azat gidiye deyip gaygıranmağın. Men inniden beylek hat yazıp durarım. Şu atam hut özüm yazdım. Sizem kalkozumuzun üstünlük ve kemçiliklerini yazın. Men tanıştırıp durun, hoşta olun. Oğlun Anna ulu. 1933 yılın 7. iyulu. Hatta kolup utorundan son aklına vadece hatı yerini alıp yeri gırdıdı. Heret kakari. Oğlumuza tüvülümü ola adam mulayittir. Eşittin mi adam sözlerini? Hey adam tapar yarımı deyip yüzlerini bir dağa dinşirgenip hak getiren yüzünü seyredip durdu. Enim şu hatı Anna ulun özü yazıp mı deyip sorudu. Elbette ona hatın sonunu oğlun Anna ulu deyip kol çekiptir deyip ol hak getiren cevap verdi. Hey ne bileyim gecedi. Anna ulu şeyli adam olup çıktı öğren guvvuli. Onun özünü görmesem yeniden yüreğim çiğgirikti deyip bir dağı mağarlan yanına gitti. Aklına vadecede süyütlü bedelesini alıp öğüne girdi. Teyze adam. Bir nesay geçenden son öğrenler bir dağı sığırlarını uyudan suya yakıp durdu. Ol sığırların suya yakıp oldu. En sonki bedelesini hem uyudan çıkarıp bağın kültürlep durdu. Birden uyun yetliğanlı beşli piyada bir dağın üstüne abanıp Salamu aleyküm deyip elini ottu. Bir dağı anka tankı olup onu elini onu verdi. Aleyküm bileyim, sağırık mısın, gurgun musun deyip o yigidin yüzüne singerli. Beyniyim ben seni tanımadım da sen kim olursun diyenden o yigit yıl gördü. Kaka tanar dersin de olmuyordunuz. Oh oğlum deyip bir dağı ikiliniz anı ullu görüştü. Sen şu olursun yiyeceksin var tanar mı ka? Sağırık amanlık soğulaşıp asarı olur birinin yüzüne yılgırış peyleştiler. Onlardan ikili keşip öğreni uğradılar. Bir dağı oğlunun önüne öksedi yeriyle nok. O ödünün kapısından vardı. Ecefi çık da sarıyık deyip kıyırdı. Ecefi içeride ne kakası deyip düğdün ökleyip da sarıyık çıktı. Gördü onun Kızıl Goşun giyiminle baş papaklı, ayağı garayadıklı. Yapıyor deyip kapının ağzına yılgırıp Ecefi'ne selam verdi. Ecefi oğlunu karda ucuklar. Sağaman geldin mi? Anne ulu zannip ayrıldı. Eceli tüvürümesine katı tanır ekenim. Ben bunu ilk uğramda tanap bilmedim. Benim kakadı gözümden tanaydım. Yoksam tanap bilecek kumarım yok. Uğrum kurgunca mısın? Ecen katı beğenirdim. Kurgun ece. Yurlaştığım kamenli yerliğim hemmeğiniz kurgun mu? Hemmedem kurgun. Hip anı olaylarından son öyle geldiler. Aklıma adece hatanaklap der oğluna say koydu. Hem de oğlunun karşısına varıp oturdu da oğluna fin etti. Oğlunun yakasına kisi kamandirlik belgesi var. Başında teyade papak. Onun mağrıyına kızıl yıldız yaldırap dur. Eğrinde teyade kızıl Goşun giyimi, ayağına kara yer. Ol ay buğdasının kurap dürteçiye. Aklına vadisi oğluna direttiği
Kerede geliyor. Gözleri oğlunun yüzünden doymuyor. Bir dağı vurdu. Oğlunu tananından öyle. Onun gözüne ayırman, on ediyen manili gürünlerini ank olup varlı. Yine görseler, Arnavula Qızıl Qoşunun komandirlerinin terbiye berişi, öýelleriniň terbiye berişi allan, üýtgeşip, halkyň abrayly adam edip ýetişdirip goýberipdirler. Şonuň ýaly İşi Daýhan oğullarynyň täze adam edip ýetişdirýän Qızıl Qoşun, dünýä güýdünde diňe Sowet Soýuzynyňdyr. Muny akyna badejegi berdaga ýalylar bilmelidirler. Biýawçylygyň, behedletiň ýerini doldurmak üçin berdaga ýalylar, Qızıl Qoşuna eliniň gelin kömegini bermelidirler. Gerek yerini zannım ayamal değerliler. Bir kıvarı onu bildiler. Aklına vadeci oğlunu gatı fiyin oturundan begenzinden durup bilmen, oğlunun iyiriymiş toğudunun algaçlap gelin uşoklara kısımdan paylaştırdı. Yani oğlunun gelinini komşular eşitti. Komşuyunun komşu eşitti. Sonun bilen onun gelini bütün ovaya eradı. Yani oğlunu gören adamlar, bizim Qızıl Qoşunumuz her taraftan gatı uyuşlu. Heret, Salih başı uşağın oğlundan nehir adam yetiştirip koyuveripdir. Yoksa bir dağı birinin aklına vadeci Arnavula qoşuk diyediler. Gör, qoşuk adamda nehir adam oldu. Inni muňa hiç bir adam söylüp deyip bilmer. Çünkü Arnavuli ola attan özünü gutordu deyip gürrün ediyediler. Bir kun geçenlerdi. Arnavuli 2 ýyllyk Qızıl Qoşunun gulluğunu oturup, ova baran oğlunlar bilen işlemek barada veripä girişdi. Ol öňürti owa gurumlarynyň işlerle tanışmak üçin Kamsol ormanyň sekretarinyň ýanyna bardy. Bir gün Kamsolň işini ikinji gün ol kalgodyň gurumaçylyk işlerini, üçüncü gün owa sowetiniň işlerini kömek berdi. Ýene şunuň bilen Annuly faanly günni owa gurumlarynyň işlerle tanışdy. Guruma başlyklary Annulynyň sosialistik kuruluşyna hyzmat edici adam bolup ýetişenini bildiler. Annulynyň adam bolanlygyny köpçülik hasam bir ýerde bildi. Annulynyň gelenini oğlanı kuğun geçeninden soň kalgodyň umum ýygyna boldy. Ýygynak Oktyabr sosialistik rewolýusiýanyň 16 ýyllyk bayramyny geçirmek hakyna bolan soň kalgosy we kalgosy aýal gyýlaryň bir galmany gelipdiler. Ýygynaga Annuly bardy. Ýygynak asylly partoryk bir sagat taklad etdi. Onuň ýerininden Annuly ýerinden turdy. Ýoldaş prezidium, maňa da söz berin. Menem bir goşmasy aýda indi. Oturun meýreke birden götürülen ýaly bolup Annuly gözlerini dikdiler. Annuly söz berdiler. Ol prezidiumyň ýanyna geçip söze başlady. Ol Oktyabr rewolýusiýasynyň taryhyny okap, şu şen ýaly öwrenipdi. Sagyn man pert gepleýär. Sözlerini jemläp, kalgosylaryň beýnine salyp dur. Kalgosylardan hiç gün çykmaýar. Hemmesi Annuly ank bolup oturýarlar. Ene Annuly şu çykyşy bilen öýüdüniň nähili adam bolandygyny kalgosylaryň hemmesine, hatta gelin gyýdyra çenini bildirdi. Ulu gyýdylaryň bir näçesi ýeň astyndan ýylgyryşyp Annuly edişýärdiler. Akyna badejy oğlunyň daklad edişini begenip, aýallaryň arasynda dik durup ikili bakanyna ýylgyryp ýeredi. O gün ýygynak gutordy. Oktyabr bayramyny dabaral geçirdiler. Bir gün kalgoz başlygy Annulyny kalgozyň kanselýaryna çagyryp, Annuly diýensiň aldyň meni diýdi. Aldym. Alan ursan bir işlep ber. Başdyr ýoldaş başla. Benim işim zorda buyurun. Bizim sklasçymyz işini ýetişip bilmeýär. Sklada buğday gelýär, arpa gelýär. Şolary gapana basyşyp, çekişip, döküp durun bir adamyň kömegi gerek. Gerek bolsa men bar diýip Annuly şo günüň gözüne uwýaryp girişdi. O günne terim gerek gelýän ýük maşynyň üstünden buğdaýry suwaly göterip, gapanyna çekip ammary döküldi. Bular ýaly işiň Annuly näme grammy? Ol Qızıl Qoşunyň gastagy ýerde agyr pulemyotlary göterip atyň üstüne urup gidýärdi. Bular ýaly iş bilen Annuly Qızıl Qoşunyň kabişipdi. Ol onuň gollary gaty güýçli. Doly şuwul onuň gollaryny samanyny şuwulyna agyrdy. Annuly şunuň ýaly işläp skladyň işini sanly günne tertibe saldy. İşiň agramyny ýeňilleşdirdi. Ol bir işini partorukdan taýlandy. Bir aýdan soň bolsa ony 3-nji brigadanyň başlygy edip goýdular. Gör halkyň söýýän adam bolup bilsem, halk seni nähir ötürýär. Madalyja maşgalar. Gozlaryň ýygyryp ýören wagtlarydy. Annulynyň brigadasy
Gülörtan goğusuların goğularını bütüğünde yığıp oturdular. Onun kalkosuları, goğuda maňa yetmedi de maňa yetmedi diýip iki ýagyna daglaşýardylar. Agşama senni öýleriniň ýarşýan brigadasy bolan ikinji brigada kömegi bardylar. Annulynyň brigadasynyň kalkosulary ikinji brigadanyň kalkosularynyň ýanyna baryp gülüşip armaň diýmekleri. Elbetde olaryň ýüzüni çapa diýar gyzartman goýmady. Olardan bir näçe bir brigadadan ýygy garanyklaryny ahmer edip, arman brigadamyzyň ýunky başlygy biziň işimizi gaýtardy. Eger şo biziň işimizi gaýtarmadyk bolsa, biz siziň üstüňize arma diýip barardyk diýişdiler. Olaň brigadasynyň ýunky başlygyna Seyitli diýerdiler. Ol tüýt işi garady. Onuň işi garalygy soňky wagtlar daşyna çykdy. Ol kulak guyruklarynyň pikiri bilen brigadanyň içinde agdaryp döretdi. Kalgosularyň dehmet günlerini dogry ýazmady. Kim dost ýary, dogun garnaşy bolsa, şonu gowy görüp beýlekleri ýerbet gördü. Ine şo debetdim. Ol otog wagtyny opurlyş etdi. Şonuň üçin kalgosular muny derrew diýip brigadirlikden aýryp, degişli şäheretini gördüler. Onuň ýerine darypçy Ategelliňi goýdular. Ategelli hasta bolsa, sağda bir oglan. Şeýrede bolsa ol işde bolan opurlyşy üýtjek bolup saýn edip işleýär hem öýdüň sowasyzlygyny ýok etmek üçin okuýar. Kalgosular Ategelliňi gowy görýärler. Olar bir de Ategelli boldy beýler. Ol her tarapdan üýtjek. Brigadamy aýagy üstüne galdyrjak adam. O geljek beýlek brigadalyň ýerinden brigadamy ýetirir diýip umyd edýär diýişýärdiler. Hatam Ategelliniň brigadasyna Kädiräkdäki zino başlyk edip goýulan güdürleýdi. Ategelliniň goltugyny götürýär. Ol dogry ýygymçy. Öten ýyl bolsa ýygymçylygyndan syýlagym alypdy. Hatda o barasyndan ikinji brigadada kimler ýygymçy diýip soraw berileni Ategelli güdürleýdi. Ýene ol Han aganyň gyry altynym ma diýip jogap berýärdiler. Han aganyň gyry altynym bar diýip, ýene onuň barlygyny aýtmaklaryň sebäbidi. Altynyň enesi atasy altyny öz erkine goýbermeýärdi. Onuň ene atasy köne pikirli, ýene edem işan mollu diýip yranyşyp otyrdylar. Olar altynyň ýygymçy bolup adynyň göterilmegine, o kokap soğudynyň çykmagyna garşy bolýarlar. Belli beterde altynyň ejede ogullardan altyny bir gün pagta goýberdi, ikinji gün goýbermeýärdi. Ýogsa altyn ýygymçy, ol gödürlüni ýarşanyna kägün deňsikýärdi. Annulynyň brigadasy bolsa ýüňden güýçlü. İçinde ýygymçylar köp. Bir brigadanyň ýunky başlygy salat wagt bolan üçin ol meni 2 ýyllyk okuwy berin diýip arda berdi. Onu 2 ýyllyk okuwy berdiler. Ýerine bolsa Annulyny geçirdiler. Şonluk bilen 2 brigada öýleni çenni dalp edip işlediler. Öýlenler çaýa çykaryp wagt boldy. Çaýa çykdylar. Her kim 2-den 3-den 4-den o soraň düýünni perin üstünde oturup çaý içmäge başladylar. Hem olar bir-birini degişip gülüşip ağlaýar bolýardylar. Annuly derrew çaýyny içip boldy. Ol jüýtünden mahor kory gapyrjagyny çykaryp çom bolup mahorka ýatandy. Ýerinden turup ýatan mahor kozyny müşdügüne turup otlap çekdi. Şo wagt on meş ýadymlykda o çaýynyň düýünni gödürläýde bilen çaý içip oturan altyna göz düşdi. Anga ýetli ganly güler ýüzlü o godam gyýy. O gyýdyň öýdi iş geýminde bolsa-da, iş geýminiň içinde gyzylyň gyrny ýalyp görünýärdi. Altynyň bu görnüşi Annulyny özüne çekdi. Annuly şenden öýle mazary maşgul ekenini gaýta ýetdi de berdim. Bu da ogurunlaryň ogudan diýip tarif beýan ýyzdyr o. Bolly. Gel ýaşyny görmek farz diýipdirler. Menem ýakynragyna baryp görýän diýip. Annuly gün gödürlägeniň ýanyna baraýman, onuň gapdaryna oturup çaý içýändiň ýanyna bardy. Olar bilen oturup bir gurrun eden boldy, soň göni gödürläýdan ýanyna bardy. Ey gödürläýde, çaý ýekejöýüň çaý ýaňy. Gödür kelim etmelde meýdan gok diýip, gödürläýdanyň gapdaryna gytaklarak oturdy. Moňa gödürläýde güllüdi. Uy Annulyň aýdýany, "Ki bilen çaýmy içersiň demeýdim dok" diýdi. Gödürläýdan bütüdi altyna ýaraýamy, yaramayamy kim bilýär onu. Nämiş ben gödürläýdi? Mene ulumsulu halyan ýerler. Henin tamamam şeýledir ýegenim. Anha çaýyň soňy dostuňa diýipdirler diýip, tüňşäni käse tarkyrdy. Käse biraz gowdurak golly bilememi. Anha gödürgelniji. Men şäýnegimde de bar diýip altyn käseň üstünde oturdy. Gödür käseni Annuly awdatdy. Ol iki ellin käseni kabul etdi. Ýene çaýyň bar orta beri gödürläýdi. Şu ýigit gat helek gulmaga şemellip, hojaguly beýleden goýgurdy.
Ozogulu gödül lagynyň 5 adımlyk aşak kaptanlady. Onuň ýanyna da öýdi ýalyp bir oğlun ýene bir garraýa üstü oturup çay içýärdiler. Anny uly giňligi tarap güllüdi. Alipa taňa da çay berder içerdiň diýdi. Sen ýar diläbe içmer. Sen çay diläňde de berlesi ýok, arkaýyn bolyp gödülläýdi. Anny ulyň öňürsi Ozogula jogap berdi. Ozogulun gaýdyp ses çykmady. Ozogulu bir näçe wagtdan beri altynyň daşynyň aşyk bolun bolup diýer porgan bolup ýördi. Ol hut öýdi ýandan altyn menkidir. Onu menen başga hiç bir adam alyp bilmedi diýip gaýba tapýardy. Hatta altynyň guruyundan geçen ýigitler bilen başga bir dadyň üstüne ortara pöýüşür diýe urşurdy. Bu sebäpli obanyň bir näçe galgoçylary Ozogulunyň boluşyny görüp munuňa ýene de peýalat başlapdyr. Muň gözüne görkeň gudratymy diýem ýadyndan çykypdyr. Muň ýene de gudrat görkezmek gerek diýerdiler. Ozogulunyň atasy ýoň Ulubaydy. Ol kalkoz guruluşyny garyplardan içindeki tuğ alıp, otur yeriniz yırlı, iyi lağılık orada onu depeye çıkar diyen yari kaltamıncılığa çıktı. Ol şo yollu 2 aydan köp yaşaman öldü. Son onun dünyaya göğün yetmeyen ayalı ve ağılgın oğlu Ozogulum bayağıları vıyısılık edildi. Ozogulu gecesi bilen bir neseyli geçirip vıyısılık eden geldi. Ferme müdürünün kömeği bilen kalkoza sarıldı. Ozogulu ferme müdürünün yegeniydi. Ol yegenini kalkoza saracak kolup eylek alıgap ahir kalkoza sarıldı. Anna uly Ozogulunyň gysanyany duýdy. Ol bir käse çay içip, "Me göderleýdi käseňi." Hawullyp ýerinden turmakçy boldy. Ýene çay bar diýip altyn käseni alyp doldurdy da göderleýdi utdy. Göder, "Anna uly otur. Bir käse çay içmär diýen soň Anna uly içinden, "Hey, ne boldy?" Bir käse çaýdy Ozogula altynyň jogaby diýip oturup onu içdi. Anna uly kiren hawulun diýip käseni goýup durdy. Soň kalgoslar ýygymy işine başladylar. Agşama şerini haýdap, agşam ary bolsa toplum bolup oba gaýtdylar. Anna ulym öýlerine geldi. Görse işiklerindäki sygyr ýatakda sygyrlar guzapdyr. Ejet bolsa höwlüm diýip göleýän tutup sygyra ýalady. Anna uly ýylgyryp Ejetiniň ýanyna bartdy. Ejet sygyryň guzladymy? Höwül köp bolsun diýdi. "Ha, oğlum taňar ýalkadym. Şu sygyrymyz güýür guzlaýdy." "Güýür guzlasa öýren gowy. Ýylyk ýaly gatygyny ýerde ýörerse. Güýür guzlasa ýoňa gyş bolansoň göýlese hor bolýar. Göýlesini hor etmer, sen ederse diýip Anna uly öýüge girdi. Çay çöregini ýedi. Soň turup kalgoz problemetiniň ýygynyna gitdi. Gece saat 11'lerde öýlerine gaýdyp geldi. Görse öýde Ejeti bilen kakat ýeni ýatmandy. Olaň biri şöpür darap pişik edip ýetişdirýär. Birim eliniň allygyna haýdap ýüpişýärdi. Anna uly duýla geçip ýadygyny çykardy da ozoň başyna geçip aýbydoşyny gurup oturdy. "Eje, ýüpüne näme işýäňiz? Hani gozar asyp oturdyňyzmy?" diýdi. "Sen öňüni şäň ardyp goýduk. Ýene ýekece elek goza galdy. Ona merteri ýerden ardyp utardy. Häzir gölämize noğuty işdirýän diýip Ejeti ýuň daragyny öňünden aýyrdy da, "Oğlum azygansaň, men goýultmak pişirdim" diýip bir sanap goýultmak Anna ulyň öňüne goýdy. Ýygynyň taşaga berdi. "Azyk manam durmak" diýip Anna uly ýemege başlady hem, "Gel kakyýeň" diýdi. "Sen haýal etme diýiber, men ýaňy jeýdim" diýen soň Anna uly işdäli ýemege oturdy. Ejeti ýene ýuň daragy öňüne alyp daramaga başlady. Ol gözüni daragyndan aýyrman, bir-iki pişige edini erin sadymdy. İçini gepledip ahyry ýüzüni galdyrdy. "Oğlum Anna uly, men seňem bagytyň asylly. Men seni öýürüp gözli başly etmegimiz gerek. Şu gün Kerim aýaly tamdyryň maşynyny maňa syzdyrdy. Sen bile geläýin. Bir sizin bile guda bolar" diýdi. "Eger sen rady bolsaň men ertir, güneş bolara baraýjak. Olar agar galyňam salyp durmazdyr ka diýen." "Näme rady bolman? Oň maşgulatynyň kem ýeri barmy?" diýip berdagy gözüni alardy biragada aknaba diýip etdi. "Uy kakasy, bir umut maşgula hiç ýerine kemi ýok. Alsaň hili bolar, gonsaň ýurt diýipdirler. Haýsy bolanyna bilse bolmady diýäsiň. Şu wagt bir gelini dinerlikli adamym bar. Şakkaşyk bokuda bolagada oturup berelim." "Etmersem şodur" diýip berdagy üstüne goşdy. Anna uly sesini çykyrman Ejetiniň kakasynyň edýän maslahatlaryny dinledi. Naharnyp bolup çana Ejetini ötdi. Ýerinden saçagym dolap eberdi. Ýüzünün ýagryny çykyryp agyny süpürdi. "Sizin maslahatyňyz bolanok" diýip
Ýöňe dökülen çöregiň oňçuklaryny çepleşdirip, oza oklap goýberdi. Näme üçin bolunok diýip kakady, işip oturan ýüpüni aýagynyň daşyna bir orady. Kaka bolmaýanyň sebäbi men galyň berip gelin aljak däl. Halaşyp alyrsam alarym. Alylmesem hem kıtmadyndakyny görür. Oňa şünnü tire aşyk aýdýar. Galyň berip meni öýrjek bolup adara galma. Uy, kaka biýe oňuraydy. Anna ulahan galyň bermeseň ýyl saňa gyýdan bermez. Onan bir saňa aşyk aýdýar. Inne kaka hemme kişi galyň diýip duranok. Gyýda halaşda berip goýberýändirim bar. Nege bir kerimler ýaly kellesinden köýne pikir çykmadyk. Köýne adatlary ýöredip keriden baý işan mollaryň ýasyn tutýarynda olaýmasa. Başgalary aýal gyýdyr adatlaryny düşünýärler. Olar gyýdyryny okudýarlar. Ýygnakdyra goýberýärler hem gyýdylarynyň halanyny berýärler diýip anny ol düşünürdi. Ay oğlum, sen bizden gowy bilýärsiň, özüň halaşy barsaň hemmesinden gowy diýip ejeti darak dişlerini ýygnaşdyryp, ýuňdaragyň arasyna ýtyrdy. Turup daragyň duwulan iýildirdi hem soňragy bilen allada tüýkürüşdirdi. Ýöne oğlum at başlap gelin aljylap alaýsa gowy boljak. Aýyp bolýada ýüdüňe gara gelmejek ýerini etdeni. Awul ejeti bilen kanama ýöne aýtmak. Soň öýürmeli diýip näde bolmasa bolar diýip kakadam aýagyna oraşdyran ýüpleri çödüşdirdi. Ýüpüň iki uzyny deňläp bükdirmäge başlady. Arkaýyn bolun. Siz men öýürmediňiz diýip nägele bolmaýyn. Egerde juda puluňyz köp bolsa, atalmaňda ýer alyň. Anha üstüňizdäki gary, muň gara gurumuna bogulyp otyrdyňyz. Bunun çykmak üçin täze gowy tam salynyň. İçine kravat, şkaf, alalynyň. Tamyň içine gül ýaly bedäň. Her durly nahar biçerbiň, durmuşyňyz gowy geçirim. Geline berjek galynga şu atlara yetmejek many ýokdur diýip anny jogap berdi. Wah, o zatlary kim etsin? Kaňa da özüň bilet diýip ejedi, elini tüýsalyp ojagyň başyny tigirişdirdi. O zatlar meni dödürün. Erteden aňryk seredin. Senin gelinlik pulumuz bar diýip ýörmäňizden dyndyraýyn diýdi. Näme etseň şonu et. Direk tuttursaň bolýar diýip kakady, bükdürün ýüpüni aýagyna salyp çekişdirdi. Soň ýatyryp oturdy. Anny ullar düşöklerini salyp ýerine girip çyrany sürdüler. Guýunyň başynda Anny uly altyny halady. Emma altynyň anny ulyny halaýanlygy ýa halamaýanlygy eniz belli däldi. Anny uly şonu bilmeň ýoluny düşdi. Hat gelip berýän diýdi. Altyn heniz salasa otdy. Bir aýary aýtdyraýyn diýdi. Käbir aýary içiň ynandy ýalam däl. Aýdyn sagadyň syryň owa jar boljak görnüp dur. Iki ýerrekde görüp altyny duýduraýyn diýdi. Heniz altynyň hüýýetini bilet däldi. Birden barıp ejetine aýdaýdy. Ulukan maskarasylyk boljak. Altynyň öýlerine bir kirek baraýsaňam, onu da anny ulama adyp durup. Hanyň öýünden çykan ok diýjekler. Karadan hat däldi. Nähil bolsa da anny ula altyny görmek ýokman gerekdi. Bir gün altyn ikindi nara uya suwalmaga bardy. O wasa uzakdy. Uyunyň töwereklerini agas ýapraklary gaýyşyp başladylar. Eýreden beýreden odunly eşekli geçýärdi. Daşrakda agas sapýan paltanyň heti gelýärdi. Obanyň sygyrlary eňleri bolan gowşanyň içinden gözlerini oba dikişip paýdaşyp gelýärdiler. Edil şo wagt anny uly ýap gadişinden atly gelýärke altyny duşdy. Görse altynyň ýeki jözi guýdan tuwalypdy. Anny uly muňa begenip atyny suwa ýakmak bahanasy bilen uya wakata boldy. Altynyň da anny ula göz düşenden tüňe gowşady. Anny uly uýunyň başyna gelip atyny takda durdy da atdan düşdi. Atynyň agazdyrygyny aýryp altyny gülümjirep bakdy. Altyn keýgin "Bediräňizi beriň, men aty suwa ýakaýyn" diýdi. Altyn mylahym tesbire gözüni güldürdi, "Onha bedire" diýip uzatdy. Anny uly bediräni guýa sallap suw çekip çykardy. Atyň öňüne goýdy. At içmedi. Ondan bediräni göterip tutdy. At suw içmäge başlady. Anny uly gaňrylyp atynyň ýüzüne ýylgyryp bakdy da, "Be, atam zanyň gadaryny öýdýär" diýdi. Altyn ýylgyryp ýüzüni aşağı talyp taşyň sözden uzuny öýrmäge durdy. At bedirdäki suw içip oturdy.
Anna ol ikilen çekip çıkarıp görkezdi. At içmedi. Ganıp duruyan Bedirani altına tuttu. Şu minut altının gözüne göz düştü. Anna ol altının gözünde yürek kopturucu ışığı gördü. Anna ol göğün matlabın onu sızdırma üçün öz gözünün ışığını on gözüne tuttu. Sevgi duyguları göz içinden yıldırım yalı geçip yürekte barıp yerleştiler. Allah Anna ol'un yüreğine altının ok yal kirpikler sancılan yalı oldu. Altın yılgırıp Bedirani alıp uyatalladı. Anna ol bu hakta birden bir söz ayıp bilmedi de atın aňyrsyna geçip uýandy gaňtarıp ýarlaryny düdüşdiren boldy. Uludan demir alıp gözüni altyna dikdi. Altynjan, men eni köpden bäri görmek arzuwyny bolup ýördüm. Bugün taňa uýuň başynda miýetler boldum. Bagıştarsyň men taňa bir söz aýtmak isleýär. Aýdy beriň diýip altyn bildirini çekip çykardy. Anna ol'un ýüzüne ýylgyryp keretdi de Bediraniň bagyny kulturlamäge durdy hem hani aýdynda işderilip altyn howlukmaşyp güle garaşdy. Ya walla. Hem ýüzüme düşenden soň aýtsak sözlerim ýadyma düşmeýär. Emma taňa birini aýtsak sözüm hem ýokmany kosa otly boldy. Şu ýola tutup urady. Ejem okuwy bermeýär. Ejem okuwy bermezligi örmäge haky ýokdur. O gaýtam seni her gün ulugun sülmekde uğratmalıdır. Bak on ýaly ýene menne ýok ahyry. Şonuň ýaly ýene bolmagyny düşündirmeli bolar. Men ýoksam haýsy gyzdan pes. Pagata ýemakda bolsun, otuq otamakda bolsun. Hatynda derrew harplaryny öwrenip barýakam, ejem mektep gatnamagymy kesdi. Men işim gaýtarýan ejem bilen. O meni ýoň çykaran ýylar ýaly gasamanyň içine saklajak bolýar diýip ejenden eýrilmäge başlady. Ejeňini senin gasamanyň içine saklap bilmedi. Enelere ayal gyzlar azatlygyny düşünerek wagt ýetdi diýip bu sözlerle Anna ol'un altynyň da ýüzleri açyldy. Anna ol atynyň agazdyryny salyp içirgilerini dötmek bilen sözüne dowam etdi. Indi ayal gyzlar erkekler dem hukukda. Olar birinji nowbatda okumaly, kamsamalyga girmeli, köpçülik işlerine gatnaşmaly. Şoň bilen hem özüniň halan ýygyny barby bilýärler. Ha bu eşitdiýär. Gyzlar halalyna barmaly diýdi de altyn dowal Bediraniň suwuny oğuz Bediraniňe goýdy. Anna ol ýylgyryp altynyň ýüzüne etdi de elbetde senem bir ýerin haly mandurýan näçin diýdi. Elbetde halayan kim bilýär onu diýip altyn suw almaga gelýän bir aýal görüp Bediraniňe ýapyşdy. Näme buýunyň başyna uluk gürleş bolýarmy? Häle şindi suwa alzyra gelip durýarlar. Anna ol atyn atlandy da Altynjan. Men sen gürek uluk gürleşip bilmedim. Ýene ikimiz görüşmeli bolar diýip atymdy gitdi. Altyn Bedirlerini götürüp Anna ol'un ýygyny garap öýlerine bardy. Taripli tam. Anna ol ýanwar aýyny şindi könüzi öýleriniň ýerine iki tany polly patologly gowy aýtarlardy. İki jaýynda koridorny bir etdirip, oňat gapylar we gowy penjereler oturtdy. Penjereleriniň daşyna vurdy, demirden gözüne gitdirdi. Jaýyň içini daşyna agardyp, edil şarňylap duran jaý etdi. Bir gün jaý kemzi taýýar boldy. Anna ol ejetini jaýyň agyna çagyryp, ejetiniň şigirinden tutdy da jaýyň gapyny açdy. Ejen ha jaý, bitirinki, bu jaý demenki. Sen öýüňi bir ýere üýşürdi, gara urumlaryny, gara urum çepleýänler satdy. Uq tärimleriňem kime wara wodun bolar. Ýok, ýoglum, men öýümi hakan bir wagt sirkowlanyna Hudaý ýola edipdim. Muny işany berejek, şoňa degmänem durmaz. Muny işany berseň hedir edinip boza ýakar. O ýakandan gaýtam ýögüň ýakanyň 10 etse gowdur. Galyn patputlaryny ursa, koridorun burşuna bas. Jaýyňy da gaty arasynda sakla diýip aýtdy. Jaýyň salynmaga başlananyň bäri daşynyň gowunyp ýören akna wadaje begenjinden "Bolýa oglum" diýip koduny oklap gitdi. Ol derrew berdagy bilen öýüni çözüp, durluk ülüklerini garagurum alyanlara satdy. Uq tärimlerinem berdagy erejelep, sygyr ýatagyň bir böwrüne basdy. Goşlarynyň tamy çekip, ata ýene oglunyň görkezişi ýaly edip tamy girip berleşdiler. Soň akna wadaje tamynyň içinde pes vurup tamyny gül ýar saklamaga başlady. Anna oglum ertesi şähere gitdi. Ol kooperativden 2 tane burjunly kravat, bir tane içinde geýim atylýan şkaf, bir stol, 3 tane stol dik durundy. Boýdan maşa görkezip duran daş aýny,
bir ullokan kerki halaty, 2 tane pastel, kitap koyulan etajerka we şuna meňdeş tamy gelişýän datlardan alışdyrdy. O datlar awtobus basyp oba alyp gaýtdy. Gelip tamyň işigine düşürdi. Ejefi kakal şaatlyk bilen oğlunyň getiren datlaryny tamyna çekip başladylar. Anny oğlu bir krawadyň burşundan tutup aralatdy ije. Bu krawady öz tamyna salyň. Muny şeýle şeýle alym diýdi. "Uy oğlum bir de krawat näme gerek?" "Krawat şeýle gaty gerekdir. Üstüne yorgun yastıgyňy goýurdyňyz, yatardyňyz." "Tobi, bir de yatyp bilmer, kakan yatardy." "Sen yatmasan kakam yatar." "Men yataryn, götür hele ýaňyrsyndan" diýip bir daha krawady götürip tamy saldy. Soň anny oğlunyň zatlarynyň hemmesini tamyna çekip turdular. Anny oğlu bu zatlar tamyny yer we yer goýdurdy. Halini burada yazdılar. Krawadyň üstüne pastel yorgun ýastyklar rejelap goýdular. Tam bu zatlar bilen bir oňat gelişine geldi. Anga bu gapdalla krawat, o gapdalla şkaf, bu tarapda stol, stul, düýpdäki 2 penjereniň aralygyna bolsa, gözüňe sögüýün gowy aýna. Tamyň içi edilip gülpürkülün ýaly boldy. Akna wadici aýnanyň ýanyna baryp, ýylgyryp ýüzüne teredip, "Elbet bu anny uly. Şu aýnaňa dünýä malyny degýä aýna dagam diýelik indi." Ejet fiýerde şoň ýaly aýnalyp berýin. "Hey ýok oglum ýöne, jeren zany üçin kidizik aýna bolsa da bolýar." Onu kidizik alyp berýärin diýip, anny uly jübütinden papirosyny çykaryp, otlap çekdi hem ejene öýlenip. Bir elini bykynurdy. "Anhaýjy, şu zatlaryň hemmesi galyňdan boldy. Indi sen gelin alýansak, men tammy da ferederdiň" diýdi. "Bolýar oglum, ferederin. İçini gatarasy saklaryn. Ýöne oglum, sen gelin tiýdirä galjak gollyp ejedi." Anny ulyň ýanyna gelip, "Näme? Baraýyn men gyýdy boldymy?" diýip ýoşdyk görýärdi. "Bolar da ejedi" diýip anny uly ýylgyrdy. "Hey oglum, sen kirimiň gyýdyny halaň okda ýogsam o gyýdyň sähelçe zada da berer görýün." "Eze halym ýan gyýdym maňa gerekdir. Onuň gowlurym bar." "Ya şeýlemi? Murat kelin Ahmer ediýe. Oň henilem gyýdy barmy?" "Ötün ýyl satdylar." "Menem barjak gyýdyn halym ýan gyýdy özüni satdyrdyk." "Ey Murat kelin satmadymy? Özüni atadyny satdyrýan gyýdy gowy bolmaz. O gyýdy barjak ýerine ata öýüne nälet getirir. Hanaja tiýdirä çaýgaýna çaý içip diýiniz myralaýyna" diýdi. "Bolýa oglum" diýip ejefi düýdüni oklap gitdi. Soň anny uly çaýyny içip çykyp gitdi. Elbetde anny ulyň jaý obady birinji görülleri medeniýetli jaý bolan soň kalgosylaryň köpüde gelip görýärler. İçiniň zatlaryny görüp täsin galýarlar. "Näme çağırlyňyz?" diýip soraşýarlar. Şonuň bilen anny ulyň bu jaýynyň tarypy agazdan agada geçip oba ýaýlady. Bir näçe kalgosylar "Anha jaý" diýip anny ulyň kaýda aýdym. Obady birinji jaý. Bar kadanynyň şular ýaly jaý bilen içiniň zatlaryny bermek gerek. Şunuň ýaly jaýyň içinde ýaşadym. Gaýgyny mulmut garramarsyňam diýişýärdiler. Hatta obanyň gelinleri topor tutup Aknabat ejäniň tamyna gelip tamynyň agdyny ýaňyryş paýdýardylar. Aknabat ejä tamyň mutly bolsun. Tüwlemesine ömrüňde görmedik geçirdiň gördüň diýip mutludylar. Aknabat ejä açyk göwünlük bilen o gelinlere garşaryp, "Tamy girin, gelinlem çaý gaýnadaýyn. Çaý içip gidin. Ha o gelinlerim bir wagt hasrat görün başyma ýeşredem görsün ahyry." Ha o da Aknabat gaýyn. "Şu gareýlerden hemme kişiňem diýnaty gelýär. Diýinmek gerek. Mene tamy girip diýinip hidiri diýipdir" diýip Aknabat ejä o gelinlem göňüne düşüp anny ulynyň tamyny açyp görkezdi. Olar tamyň içini görüp haýran galdylar. İçine girip zatlaryny fiil etmäge durdular. Tamyň içiniň zatlary şäher tamlarynyň zatlary ýaly. Kirli ýerliň tor ýaly işdiler. Krawadyň üstünden ellerini basyp gördürürdi. Ýedil mymyrlap durdagy muny ýatýandyr diýip Aknabat ejä ýüzlenip, "Tüweleme." Aknabat ejä anny ulyňa gata dowar çykdy. "Teredin ýöňüm gelenden soňum gelsin" ýaly bir wagt anny ula hiç kimiň göwüni ýetmeýärdi. Görünne adamlar şoň ýaly bolup ýurtarmany ýok. Anha ejesine bir tam ýözüne bir tam saldyrdy. "Hani biziň ogluma ýetsin" nädiler. Kaptanın bir o gyzyl goşunyny geleni adam bolup geleydi. Hawa gelin soň periştet götürün ýaly boldy gidiberdi. Ýöne Aknabat gaýyn bir tamyň ýeke kemma. O da bolsa gelin hem alyp berýärsiňiz başga kemi ýok.
Ha o gelinlerim bir gowy maşgala bolaysa gelinem alıp berjekler. O boda gowy maşgala bağlı. Kerimin ýyly bar. Kerimin ýyly anny uljan halany. Onu halamasa o waň ýokary çetinde hana waň ýyly bar. Özüm kimdi ýetişipdir. Gaty gowy maşgala. Ha onu bilýän, on gaty artyk maşgala bardyr ýöne. Ogullursun men bilen guda bolmazmy ka diýen. Guda bolman näme? O gyzyny anny ullun gowa berjekmişmi? Ay ne bilen hani ýörüň o tamy baralyn sa için. Ýoksa ulakna bat gaýyn. Biz okul geçip barýar. Gelin edin toy et bakalım soň ýörü tegeler ýertişip gitdiler. Fevral aýynyň bir güni ertegi bilen howa sowukdy. Günnäwden ökýän şemal ýüzüňi ýalap, gözlerini ýaşardy. Taamlaryň, tepeleriň turgalarynyň sıkýan tütler duwdagyn bolup bitirýärdi. Egini piýildi piýadalar taam keplerden sıkyşyp ýerlere haýdaýardylar. Dörelerden buwursup çykan sygar göreler fıngраklaryny tilkeşip, tirkeşip otlamaga meýdana gidýärdiler. 3-4 gün mundan ýoň ýere düşen gar kenediýeri men gözüni jüýjürdip ýatyrdy. Kalhoşlar bu gar üstüne tepelejek bolup ýatanlar. O oduň enjabyny putu tutmaly işdiler. Eşiklere basylan ozor saýlyk çerkerlerden uğrunlar oltuklap alıp algap öýüge girýärdiler. Bir topar uğrun ýylar hataryň uğrun sigirip elleri kitaply syýasy ýöl mektebe barýardylar. Bu wagt hataryň ýokary gaplaryndan ýegini güppü dondy. Ayağı güllü zoraply alyna täze ýaşyl teşekleri bir salyp altyn gyýyp berýärdi. Onun yerine ilktir kapak vardı. Elleri üşäp duruklarına ýargalardy. Oşonda ýürüşini ütgütmän aklyma edýän taamynyň gapsyna geldi. Ol içinden kira aklyma edýän taamyny görengem ýerine gidenip soğurdu. Büsel oňa bahany bolsady, maksady başgady. Onun otursa ýadyna ýatgyny düşünne görjek bolup, tutup bagyryna basyp golp ýören ýigidi anny ulyny görmekdi. Altyn baryp anny ullaryň daşky kapysyny açyp girdi de çepegine kapyny açman, çatmaglyna kapyny ýuwuşdyp gulaşdy. Anha ýegini harby geýimdi. Gyrmyzly onu ýatkynja galyp, bezin gaplaryny halyň üstüne tertegini ýastyga diýip keserip saýşýan anny ula gözleşdi. Anny uly altyn geler diýip düýünden garaşmaýardy. Ol guşýary ýerine galady. Gel altyn. Gap gözüm üstüne. Men bu nähil bagtly. Gökden üstänim ýerde owuşdy. Bir altynjan şeýerden ýylynyp, ýeşikde nähil bolup duranyny bilmän duran altynyň ýerinden tutup çekip tamamna galdy. Anny uly ýeliniň tersi bilen gapyny ýapdy-da, onuň elinden ilkdir gapa galyp stoluň üstüne goýdy. Otur altynjan, ýelin saýşdydy. Emma altyn tamamyň burşuna ýygylyp, ýüzüni aşağı galyp käwat anny uly gözüni nikmek bilen onuň magnit ýaly ýözüne çekýärdi. Ýine altynyň şunuň ýaly hiretmegi anny ulynyň bütünni ýygyryny ýerinden alýardy. Anny uly durup bilmän, bu altynjan, ýen gara gözleriň aşagy men ýüregimi eretdi. Elinin tutup gujoklap bagyryna gysdy. Gyzyryp durundylygynyň soğurmagy durunna birden gapy şark açyldy. Aklyna badejä içerik girip anny ulyň altyny görüp begenjinden "Uy, şeýleme hawa, gaty gowy" diýip ýa-da çekilip ýeşigi derrew ýapyp tamamına gitdi. Anny uly bilen altyn gap açylynyň togyp her gaýda bir ýerde durdular. Gejeme gördü. Bidinni ýere masgar bolar diýip altyn ýüzüni hallady. "Ýok altynjan, men ejimden arkaýyn bol." Ol hiç ýerde gurrun etmedi. Men oňa puta tawşyraryň ýerinden soň altynyň ýüzi açylyp başlady. Anny uly ýylygyryp, "O pahir nahar taýýarlandy. Çaýyň içip bolan bolsaň, naharyň getirin diýmäge gelýärdi. Otur altynjan çaý içdi." "Ýok, men çaý içip oturjak diýip geçip barýan." "Nire?" "Jamaly gaýtarýarlar. Şoň şelpegin ýaýmagy barýar. Onu henir gyýylan birem ýygnanan näler. Otur da çaý iç. Inni bir täwüle gelipsiň. Goýbermen. Başyňa şu gyrmyzdan atarda oturdur. Bir ýaman basymla diýip altyn taamyň içine gözüni gezdirip başlady. Ýen taamyň ýoğusy bady görün. Ýogurşa da bar eken diýip aýnaň ýanyna bardy. Ýüzüni, boýuny, syratyny gördü. Ehle aýna jan eken diýip geýim atalýan şkafy baryp agyny açyp gördü. Onuň gelip kırabady gördü. Bezin başyna gelip ýylgyryp anny ulyň ýüzüne teretdi. "Anny uly, sen bu taamyň ýekejek ýemme. Şonu ýözüň bilýärmiň?" diýip soraw berdi. "Wah altynjan, bilýänmi? Bu taamyň ýekejek sen kemme? Anten gaçan belirlenecek. Maňa şu taýda edip ber."
Yekemen kem bar bolsa, oň iş hayırlı. Ejim dagyny razy etseň, men gürrüňim ýokly. Ejim dagyň hukugyny taparyn. Sen ýön tigrek bellisin. Hasan menimle gitjek. Inni ikimize tapşmak wagt ýetdi. Onu sen aňarsy, üç gün sabır et. Men şu wagt köýnük dikinýän. Soň özüm duýduryn ýa-da habar ederin diýip, ilkdir gapagyny alyp koridora çykdy-da, kuşuny giýmäge durdy. Onu ýansa daşky eşikden akyny badejy orta oduny girdi. Asyrul altyn bilen anyny ulynyň gürrüň edip duranyny görüp, begenzinin näme hir bolup ýörenini bilmän, içerik bir girip daşaryk bir çykyp ýördi. Ol altyny görüp, "Be altyn zan henmi gurgunjamysyň? Bir taýyk nenen düşdüň? Bir tama gireli çaý içeli." Çaý oturjak diýip akyny badejy. Men geçip barýan tamyň örenini toglaýdym. Tamyň mutlu bolsun, içi gelinli bolsun diýip ýylgyrdy. Taňar ýalkasyny gudym. Sen ýaly maşgala men ogluma da ýadalsyn na Hudaýym. Tamamy gördüňmi? Gördüm gatu tamyň bar eken. Ha o gogudur. Ejing dagam gurgunmy? Gurgun. Akşamaryň şelpigini ýapmagy barýamyň. Ha o. Ören gogu çaýçyp bitdeňe gogu bolardy. Anny uljanyň tamyny gördüňmi? Gatu gogudur. Gördüm diýip altyny çykyp gitdi. Anny uly altyny tamyny görenden soň üçüncü günü gün ortaanlar gödülleriň ileri ýanyny geçip kalgozyň idarasyna barýardy. Bu wagt gödül gapsyny odun alyp durdy. Onuň gözi Anny ula düşdi. Anny uly bärik gelip gitip gyýgyrdy. Anny uly gödüliň sesini eşitip oňa bakasy boldy. Gödüliň ýanyna geldi. "Ýer näme çek gödürleýdi" diýdi. "Hani ýör tama gireli. Men saňa bir gürrüň aýtjak" diýdi. İki terkeşip tama girdiler. Anny uly duurlaky buğday salynýan gapyrjyň üstüne oturdy. Gödül ýerine geçip peziň agyny açdy da bir kagazy saldy. Anny uly gurkmaşlyk bilen, "Hani gödürleýdi, gürrüň tiýdirek aýtdyna. Men gystak işim bar" diýdi. Aýtsam Anny uly, "Senem näden çekdirýäsiň o? Suda gereklinden hem beýle näden çekdirmediler" diýip pezüfledi. Anny uly muňa anky tanka boldy. "O näme hilne? Men aýrymyk gödürleýdi. Bilemek diýen bolma. Altyn seni görjek bolup ýör. Sen bolsaň onuň gaçýan. Hiç ýyzdanam ýigit gaçarmy?" Anny uly gödüliň bu sözüne bir adamdy. Demek altyn gödürleýdi syryny duýdurypdyr. Elbetde munyň anam madyrda diýip pikir etdi. O şepaýan atdy. "Ýok gödürleýdi, mene gaçamak." Başga ýerden gaçdymdy. Altynyň gaçman. Çünki meniň ýetilmeýän altynymdyr diýdi. Şeýle bolsa men altyny şu gün öýlen tamma sagyrjak senem gelgen. Wagt gözüm üstüne gödürleýdi. Şunuň ýaly ýagşylyk etseň, men seni ýadyndan çykarman. Asal men altynly näme hillu şorkam diýip pikir edip ýördüm. Ýene daýda gatgo edýär. Men öýlen hukman gelerini diýip Anny uldurup bilmän. Gapyrjyň üstüne nişip ojagyň başyna baryp dyýdan etdigem. İçkinik bile doğradı. Sen daýda altyn asan gördüm. Mundan bir sagat öň gördüm. İşim çykyp öýlerine bardım. Barsam düýüpdi ýekesi öýde işine de oturun eken. Meni görüp bu geldim gödül gelene jerip, "Ahir turup terä çaý goýdy." Ondan näme diýdi? Ondan gelgirip gapdalynda gelip oturdy da elimden tutup, "Gödül gelene taňa bir ýumuşum bar böli, bitirsene" diýdi. "Näme hiliýmyş altynja? Han aýt eşdeýin yerimden. Bitirmeden aýtjak der. Taňa ömrümde ýekesi ýoly ýumuşum düşdi. Onam näme hiliýmyş diýip çintge oturýarsyň" diýdi. Men üstüne goýup aýdamok. Edil özüniň diýişi ýaly edip aýdýan. Bolýa ýer onsoň. Menem altynjan. Hiň ýumuşyňy bitirmän, kiminkini bitireýin. Han aýt diýenemden uludun diýemin aldy. Boýunyny vurup ejirlän ýaly boldy. Gödül gelineje. Men ahany ulyny görjek bolup ýörün, görüp bilmeýän. Sen şol öýüňe çagyr menim maraýyn. Oňla bir gurrunum ma diýdi. Menem bolýa altynjan. Etiň şüýmüşiňi bitireýin nädi? Aýtdym. Ýaşa gödürleýdi. Altyn gyýdyň men bilen gurrumy bardyr, ol men bilýän. Emma gödürleýdi. Men sen bilen gysga gardy gurrunlaşyp bilmedim. Bagşlardyň. Häzir men kalgozyň idarasyna gysga giýişim bar. Men öýlen hukman öýlerim. Sen ýöne altyn gyýdy. Eti çagyrmak güle bolyp ýerini turup çykyp gitdi. Gödül şu tagadyň özünü altyna baryp aýdypdyr. Altynam bolýa baraýyn diýipdir. Öýlendir gödül tamyny ýekiji oturup zamýörlük ýedi. Gödülüň adamsy gully bolsa şähere gidipdi. Gully orta öýli
Agar yüzlü seyrek gepli, gaharjan bir yigitti. Onun adamdan yüz görmesi olmazdı. Aytsak diyecek sözüne mort aydardı. Ol özüne degen adam hatta urmaktan gaytmazdı. Yine ol şeýle häsiýetli bir yigitti. Gulluyunun özünün garawulçylyk islemek bilen kalgoz problem ýedi. Oňa giýjesine ysklada garawul durmak gerekligini tapşyrdy. Ol şonu durýardy. Gödül ýerinden turup, ýanyp duran pejine köpräk odun taldy. Hem pejin üstüne demir şäýnegi suwdan doldurup goýdy. Ýerine baryp oturdy. İşini ýerinaryndan sodugyny ýansa, gapyň penjeresinden biri seredip, gaýra şekerini ýaly boldy. Gödül penjereden altyny gördü. Geläýgi işikden hiç kim ýok diýip goýgardy. Altynyň aýagy gara köwüşli, egini keten köýnekli, başy şaýry takýaly. Taşynyň täze ýupdur. Büde tosy gara ýallary. Uzyňlygym uşaklygyndan aşak geçip dur. Özüm ýetli gandy. Oğudan ışgınakly gara gözi bardy. Altyny daşdan görän adamlar tüwelime. Hanagan ýallarap dur. Al görünýär diýip fin ederdiler. Altyn bedenip kalhozyň toýuny dagyna baranyny ýetginjek ýigitler altyny görüp adamyň bagtyndan şular ýalgy çykarmyka. Şunalyň a dünýäde arman ýokdur diýerdiler. Tä altyn toýdun gaýdýansa, uludan kişiň gözi altynda bolardy. Olar altynyň gyýylan teresi diýip hurmatlardylar. Altyn göze görünip başlandan soň, muňa söýleýdiji gelýäniň saýan saýysy ýokdy. Uda gowalardan, o arasyndan gelip söýleýdirdiler. Emma altynyň kakerejeri gyýy çykarjak dälip, hemmesini ýygyna gaýtarýardy. Olar ýygyna gaýtarmagyň da sebäbi bardy. Altyn eneden ýaňja bolanny, altynyň ejetiniň erkek doganynyň aýaly altynlara girmäge gelipdir. Ol altynyň ýüzünden ýagyly gaýryp, bir öňçü, aýyň böle ýaljak bir, gaýgysyz zat diýip ýüzüne giripdir. Muny men gelin edinlerin diýip, boýnuna ýyşyp alazy takypdyr. Altynyň ejetim, bolýa saňa gelinlik berýär diýip söz beripdir. Ine şo söz üçin altynyň ejeti, altyny doganynyň oğluny saklap geldi. Altyn birki basyp sallanyp, gözüniň ýeşiginden geldi. Ol bir el bilen gapyny teklep açanyna, bulutdan çykan gün ýaly gözüle ýüz düşdi. Gözül toğut bir ýerden turdy da, gel altyn janyp, eline tüýüp salyp, düýpde halyň ýüzü gül ýaly bolup dursa, altynyň hakyrysy üçin onuň oturjak ýerini tüýdürdi. Altyn gözüniň ýüzüne seredenden, gözüle, hani men söýgülim diýen ýaltyzdy. Gözülle, görenin gözülle, o da ýylgyryp, uýaşyryp gülen, oý bögeýdi. Näme, gözüň bilen men iýip gidip barýam. Ýokary geç otur, diýmiň dagyň wurdur sahar diýip ýerine oturdy. Baý göder gelnejemi? Ýüdüňe sereder ýaly bolmandyr diýip, köwüşini çykaryp, düýbe geçip ýalpylap oturdy. Goltugundan tekýän jamyöruny alyp etegine saldy. Altyn, sen ýangy seredişiň, hemişek seredişiň ýaly bolmady. Ya anny ol öňde taýýar bolmandyň etdiňmi şonu? Goýsana gyz, o sen göwüni göder diýip, eteginden tekýän jamyöruny alyp, dyýdyň üstüne goýdy. Barmagyna ýugtesini ötürüp, keşetmäge oturdy. Ya şeýlemeke diýip gözer altynyň öňüne bir şeýle çaý demläp goýdy. Bir ýaglyk gandan altynyň gapdaryny ýaglyk bilen ýaýradyp goýdy. Al şunu iç bakaly. Ýene men saňa diýip geçirek akşama ak ýagy çykardy. Beziň üstüne goýup beretdi. Oň üstüne de toşap goýdy. Ony ýançala gapasyrly. Galam gödürläýdi diýip hojagly girdi. Gele wöre hojagly diýip gödül ellerini ýuwup tikýän tahyýatyny eline aldy. Hojagly geçip duwullaky gapyrjagyň üstüne oturdy. Gödürläýdi. Gully nirek gitdi diýip sorady. Şähere gitdi. Onluk näme işiň bady diýip gödül hojaglyň ýüzüne teretdi. Ey hiç göreýjekdim diýip altyna gözüni dipdi. Altyn gabagyny galdyrman işini edip käwatda bir käder çaý içip oturdy. Gödül ingetindäki sapalaryň toguna ýerdi de hojagly, o ojagyň başynda otur çaý berenin ýerinde hojagly. Taňary ýalkany gödürläýdi, men çaý içek dälip ýerinden turdy. Gapyny açyp çykyp gitdi. Hojagly ýerine oba gelse, altyny garawullap ýörmekden başga näme işi bar? Ol altynyň ýanyna kim gelýär, kim gidýär? O altynyň haýta ýa bilen aratmaşygy bar. Ýene şunu biljek bolup aýranyp ýörerdi. Hojagly çykyp gidenden soň altyn işinden başyny galdyrdy da gözer gelneje. Ýan küçünem arady ejeti gelip beýse aýtdy da, "Ýerimi o näme diýip näme aýdarsyň?" "Näme diýdiňiz?" "Ejem bir ýylky çykarjak dälip kowdy." "Şeý diýsene bolasy.
O zogulun güdün sarıp gördümde yoksam ol hiç yangramadı mı deyip gödür yerinden turup kasa alıp altının ümünü yazıp koydu. Onun sözünü de ise ağlasarı yağıracağım koydu. Al şunu mi vakali, ona seninle işleğiliğin gerek deyip barıp yerine oturdu. Altını mısta yılgırıp, dıyırın üstünden iyisini ayırıp kaptalına koydu da güzel gelinici. Gerek deyip kumantıra diyanlı, on geleceğim kumana mı? Kumana ha değerler. Öğlen yok kuman gelir neyipti. Nirek gitti. Kalfozun idarasına gısta işim ma deyip gitti. Gelir volta oldu gelirle deyip güzel cevap verdi. Altın sahiden 2 kere geçti de ıydına kaytardı. Nahardanam 2 varmazık çöreği yağ gülün iyiydi. Ona mıydını ödüp. Al güzel gelinici. Menin hiç tat iştahım yok deyip elini ağzına tüpürüp oturdu. Ve şu mu gıyıl bağır çay içip nahar için gene anını ullayıp iyimeden içmedenim getirip görünürken altın bu doğurdu neyse tayracak görü. Gözlerin tokmaklı sözlerinden çekinip sırtakla otuyordu. Ol ingeni 2 yağla sancıp gözünü kapadık geldi. İnge sancım arasında durup dikir ediydi. Birden daşırdan eğdikla yansıydı geldi. Gözlerin anını ul geliyor diyen sözü altının has yüreğini öptürdü. Altın hareketsiz kapa gözünü dikti. Onu yansa 2 kapı şark asıldı. Anını ulu "Selamun aleyküm" deyip girdi. Gözü altına düştü. On gözünü düyüptün, ayda onu yal görünüyor. Ol yılgırıp ve altına mı giriptir? Bunu görmek var ekendiydi. Altın sana öğlenden beri karşı otuyor deyip gözlerle turup şahinini sayattı. Anne ulu altının karşına geçip durdu. Hani altın kıyıp elini ver görüşöldü, elini tuttu. Görüş kıyıp. Altın son neyim için görüşmedim kem deyip yökünürdün deyip gözür seslerini. Doğraydı yatın gözürleydi deyip anne ulu altının ududan elini ıstı. Son oğuzun başına geçip oturdu. Gözürleydi demlen çayını anne ulu önüne verdi de. Uy men huşsuzluğumu. Hamirim azap var yandır. Tamdara oğudun elteyin deyip durup kövüşünü giyip dasarı sıktı. Dolanıp kapıyını cevis yaptı. Anne ulu yılgırıp çayını kaytarıp bir gedek altını seredip bir gedek çayını seredip. Yer altıncan. Gürrüngöde otur. Ne ettin? Köynüňi tikip oturdun mu? Oturdum gölü. Bizim kakımdan kat korkyan. Biz olardan maslahatlı bir işe däýsek, olar ömür boyu bizim yüzümüzü görmezler. Näme diýjek bolýan altın? Men diýjek bolýanym, senem hejim kakam, menem hejim kakam kime dogrusyny razyla şaýtalar gowurjak. Altynyň şunuň gal sözüne bir tapar anna bolup düýbüniň garaşmaýady. Ol ýüzüni aşağı salyp pikir etdi. Soň ýüzüni galdyrdy da altynjam. Olar razylaşmadylar. Eger razylaşaýanlarynda da bir zat bilen razylaşarlar. O da adam galyndyr. Galyň bermäk boldy men düýbüniň garaşy diýip, anna ol ýöňüň näk şaýanyň gapagynyň bagyny öýremäge oturdy. Sen galyňa garşy bolsaňda, o zogul garşy bolmaýar. Ol arada ejesini berdiler. Ejesi gelip şuda aýtdy. Ejem onu bir kıyıl çıkaracak diýip kowdy. Ejemin maksadyny bilýän. O meni dogonynyň ogluny berjek bolýar. Dogonlam şaýan tutup gelsinler diýip kelim gedek sargyd etdi. Men orsam olar halamaýan. Ejem dagy meni halamaýan meseleti durmadylar. Ýeňsemden iter goý bererler. Eger defe gudoşluga barsaňyz, onda men ejeme şolardan başga ýere barmaryn diýip aýdy berjek. Ýok altynjak. Ikimiziň söwdämiz başga adam edip bilmez. Erkimiz erimizdedir. Ol erki hiç bir adam alıp bilmez. Men seni mal ýal edip satyn almak islemeýän. Men bu zatları düşünýän. 2 ýyl gyzyl goşun gullugyna boldum. Onu okudum, öwrendim. Düşünjämi giňertdim. Ýeňi komsomoluna girdim. Äder men halkymyň söýýän adam bolup durum. Ýöne men seniň eniň ataň hor etmen. Olar her wagt göz aýlap durur. Çünki eneler biri ak süýt berip uldukdurlar, ekläpdirler, saklapdyrlar, kemali getiripdirler. Şoň şüňne biz olary hor etmellerler diýdi. Altynyň bir sözi gamaşyp durun ýüzasyrly. Ol işinden başyny galdyrdy. Men seni süýüp durum. Senden başga adama etimi dogrum etserede barjak manym ýok. Şeýerde bolsa bir en atany hor etmellerler. Özüňde meni tiýip alyp git. Ejem dagy meni gaty putu tutýarlar. Olar men öýden çyklam gözläp ýörler. Başytdyn altynjan. Şu gün akşam gözlerim öýüne gel. Men taýýar bolup durarym. Şu gecäň öýdüne şähere bararys. Ertiýerimde oturdun. Zagtdan geçer. Ýerime barışdyrmak üçin bolsa, kolhoz başlygymydynmy, partolygymydynmy? Boljak sen şunyň gowy maslahat diýip, altyn işlerini ýygnashdyryp, ýerinden turdy da, köwüşüne tarap uğradı. Anulum ýerinden turdy. Altyn köwüşüni giyip,
Annuly, o adamy şu yer bolsun dip gitmekçi boldy. Annuly onun ýanyna baryp öňüne durdy. Boli Altynjan. O adamy şu yer bolsun. Ana ak guluň ber. Elinden bir oğuşayın koy bir de birden destur olup galsın deyip. Altın uludan eline oğuşadı. Altın çıkıp gitti. Annuly çıkıp bir tarafa gitti. Bulardan 10 minut geçenden son Gödel tamına girdi. Onun ýyly türü Hojagulym girdi. Gödel oňa agadynyň allygyny bir dat aýdýady. Hojagulym Gödel'e ýalwaryp, "Gödeljan naýdy. Men şüýümşüm bitirip ber" diýdi. "Ýok ey Hojagul. O söýdüň aýtmagan. Men başa ýany işim däldir" diýip, kamirli şanagyny kendiriň üstüne döndürip, kamirini süýündirip ýoluşturmaga başlady. Walla Gödel aýdy. "Sen başaryp bilmeden başga başaryp biljek adam ýok. Sen bilen oňa aratanma." "Ýok, men başarman." Ýeňiniňe gaty bir gowy keteni köýüne gedeýin. Şoňa bir duýdursaň bolýar. Oň üstüne bir teşekklim alyp bereýin. "Ýok, Hojagul, oň ýaldady, garra ýaldyr oňalar. Men ömrümde gyýdy bilen ýigitiň arasynda gezip ýörenýärler." Hani gepe gulak koysana. Gulak koylan ýaly. Walla andi çiýan şu işim bitirdiň, pullun näçe diýsen göreýin. Nämeçek maňa köp aýtdyryp. Boýun bile gyzyl berseň hem şu iş etjekler. Eger seni altyn söýýän bolsa, o seni her ýerde de görüp biler. Wah, o meni söýýäli. Emma atynysyndan gorkýar. Sen söýge atynyň etjek zady bolmaz. Maklady göderläýdi, sen men şüýmüşim bitirjeklerler şeýlemi? O jogry ynansaňa men şu işi başarmaýan. Biçeriň ynanjak däller. Ha, inan hada ynanma. Sen şüýmüşiň bitirjekler, ine däellen dogry habar diýip, gözel kamirini götürüp elini fuul bediretini alyp tamdan çykyp gitdi. O jogry ýerine gaharlanyp, "Bolýa, aýtmadygymyz bolsun. Ha, sen hele Annulynyň göwünü nip men şüýmüşimi boýnuňa almadyň göri. Men seni bir oňarşyma seret. Şeýle bir araňy bulaşdyryp ýan ýetir. Hiç bir adam uçtap bilmedi ýalydyr" diýip gaharly çykyp gitdi. Öýe taşlanan hat. Altyn giz öýlenler öýlene bardy. Görse ejesi bilen muallym daş işikde gepleşip duran eken. Muallym altyn ejesine "Näme üçin sen altyn okuw bermeýäsiň? Gyýdyň oka patly sowatly bolmagyna sen garşymy? Men üçünji gede gyýdyň okuw ber diýip gelişim. Inni gelmem durulmaz. Başga ýeri şäher görler" diýdi. Muallymjan, "Atyl menne ýalyk ýokdur. Hala gyýdym. Göwnüdiňde ekide görýän. Men oň okuw etmegine garşy däldir. Men häli şinni gitdi ýandyryň özü giden ok" diýip, ogullaryň taşyny hüzjerdip, barıp gapynyň terpigini çekdi. Dolanyp işigine ýatan taýyjy ýerine alyp, oduryň üstüne oklap goýberdi. "Sen gitdiň gyýdyň gider. Wagtça anjygy, men günnede gitdi ýa, özü gitmese men näde? Gider gitmese bolmaz" diýip muallym oly ýugurdy. Ogullaryň muallyma eşitdirjek bolup, "Bargyz, eliňe depteriň galamyň alla, derew mektebe ugru. Bunda men üstüme muallym getirip durma" diýip gyýgyrdy. Muallym arasyny açandan soň ýuwaşlyk goýan. "Hey muallymy da gursun, okuwda halit ýeräýipdir. Hey diýýär ýalygydan taşyn sallar okar ýörermi? Bir de ýerlenmatda görünýärler" diýip ýumurdy. Altyn depter galamyny alyp mektebe ugurdy. Ejetinden "Ah büýüdi garalan öýlerini okuwy höwesek" diýip ağzını köpürdedip, ýene hüngürdedi hem öýüne girip, gaty-guty çöreklerden şanagy doguruşdurup, eltip goýunyň öňüne goýdy. Soň tamdyry odun eltip, ot goýberdi. Gelip hamirini atyp bitdi. O wagt Hojaguly aşak gapdyrlan, hataryň uğrun syrip gelýärdi. Ol altyndan işigine geldi. "Ogullaryň eje" diýip bir ýola goýberdi. Emma öýden ses çykmady. Ol öýe girip çykdy da ýüzüniň uğruna gitdi. Bir salamdan soň ogullaryň eginini çöregini götürüp, maýtyk edip öýüne girdi. Duwulyna geçip eginden çöregini düşürüp taşagyny ýazdy. Çöregin ýeke-ýekeden arkasyny galaşdyryp taşagyň üstüne oklaşdyrdy. Dalzygan ýaly bolup, aýagyny ulyň salyp kaş-kaş edip oturdy. Soň öýüniň içine gözüni aýlap ýerinden turdy da eline tüý saldy. Ýüz gözlerini gamaşdyryp öýüni tipirmäge başlady. Ol altynyň şuň okuw gidenine gaharlanyp ýibirdi. O ýüzü garaň, şo okuw diýip gidişi ýeniden gelen ok. El bakaly, okuwyň zanyňa ganym ederin diýip süpürip ýörke, öýüň orta arasyna ýatan hata göz düşdi. Ol haty eline aldy da eýlesine birini agdaryp ýeretdi içinden. Murat san hat ýazyp, hatyny galdy bitär etdimi kädip, Muradyň depter kitaplarynyň üstüne goýup, ýene içerisini
sıyırmagyn dowam etdirdi. Bu öz-özünden samrap, şu öýü gyýyzly öý diýip kim aýdar? Hiç kime aýtmaz. Ertiýle kalhozyň işi diýip gidýär, öýländen tamam okuw diýip gidýär. Muň maňa çigit ýaljak haýry ýok. Inne bolar ýaly, äri bir äýmeli gyýdyň okumy nämetine gerekmiş. Towa tawzir her haýtyny görer. Okuw diýseler, aýaly erkek pişmäs olan ýaly haýdaşy berýärler diýenden altyn ellep derlişikden geldi. Ece näme käýin ýa? Bela käýin ýa, zehre käýin ýa, ýüzü gara. Äri bir äýmeli bolupdyň, taşyň sallap okuw diýersiň. Altın düýbe geçip depterlerini torba atarlydy. Uy ece öýüň gitdiň ahyry. Men gitdiýimde sen ýüzü gara gidäýmelimi? Men mollumyň ýanyna saňa gitdiň ahyry. Uy heýlemi? Biz onu düşünşmändir. Zehir etmändir. Utanmaýamyň saçyň sallap okuw etmäge. Okuw etmäge utanjy bolarmy? Ýylyň ýyllarym okuw diýe. Halha goňşyň gelini bağlary bile gidýär. Hikaýanyň gelinine gyýdyna iňirdiýärmi? Ben olar ýaly ýoldan çykannal. Olaň gelini gyýdy, 7 şäheriň suwuny içip gelýärler. Helim şekmi? Şolar ýaly ýakydip fiýle berseler gatyşyk. Seni meýäm şolaň uğruna gitdiňmi? Bolly. Birem saňa buýurup bilmesek, kör bolaly. Barderu kakaňa çaý gaýnat diýip, saçyny hüzürdip altynyň ýüzüni dadarlydy. Altyn eline künni galyp, suwdan noluryp ojagyň başyna goýdy. Odun getirmek üçin daşary çykdy. Gejede henidem hüngürdiňi kesmän, bizim onu düýüp doturtjak, iş etdirjek. Men saňa iş diýip biýişini gyzyrdatdy. Bu wagtlar gün ikindi bolupdy. Kalgoşular pagtyrlerinden öýlerine gaýdyşyp gelýärdiler. Han agady ýegini piýilli geldi. Ol piýilni öýüň gapdanyna ýüzün ýatyrdy da öýüne geldi. Altynam goltugyna odun alyp öýüge girdi. Künnüň gapdanyna od saldy. Han aga çok oýuny çykaryp oturka. Oğullusynyň ýüzüne seredip, onuň ýüzüniň gar ýagýanyny gördi içinden. Biýa goňşulaň bir ýerde seremen edip durdy diýip. "Ýaro, tilki, näme beýle ýüzüň gamaşdyrýasyň?" dedi. "Ey şu gyýdyň bilen, mene şu wagtam gelen ok maňa çigit ýaljak haýır degen ok" diýip altyny ýamannamaga başlady. "Goý ejemi goý, ortara maňa zat tapany goýdyan hamala, men ýelimden okuw edip ýürün ýaly. Şuny özüm gitdim. Sen gyýy gaty gitmegin. Edil ikigininden basar da boynuň sogurur nep kakadan dadarlyp käýme oturdy. Hanaga Hudaýyň onyşýar aýalynyň ýady. Käýe günler aýalynyň uğursuz gepine gidip goňuşlaryna da unutgusy sözüni aýdyrdy. Altyn gysasyň arasyna galyp, hork edip ağlamaga başlady. Hem şäýnekler demleşdirip, käzeleri ýuwuşdyryp kakanyň öňüne goýdy. Düýbe geçip ýüzüni tallap oturdy. Onuň samrat üstüni başyny saňzardyp öýüge girdi. Oly çiýişikde durdy da çarşylary dugloklap goýberdi. "Ýerim Murat, sen nire gitdiň?" diýip kaka sorady. "Men kaka tamana gitdim. Ögürmüň eşegimiň tamany uturan eken, ondan gidip getirdim. O edipdiň oglum gel çaýyç." Murat ojagyň başyna geçip oturdy da şäýne öňüne aldy. "Ece, altyn näme ýüzüni tallap otur?" diýdi. "Ol atasynyň habaryny eşitipdir." diýip ejeti ýene Murady. "Oglum, sen şu gün düýünne hatyň alyp gidipdiň" diýdi. Murat geňirgindi. "Ne hilhat? Mene hatymy alyp gidemok" ece diýende kakady. "Binäme huşsa adar, hatyny galyryny goýanyny bilmedi ýaly. Huşsa bolmasa hatyny galyp gidipdir. Men ondan alyp kitap depterleriň üstüne goýdum. Ve mene hatymy galyryny bilemok. Hani ece Allah görüýünni." Ejetini öýdürdi. Ejet turup hatallydy, Muradyň geline berdi. Murat hatyň eýletini seredip, öý garankyrak golunyň soň ýeşikden düşýän daşaryň ýalytyny tutup hatyň daşyna okady. Şu hat han geldi oğluna uğuşmaly. Murat töwrüni gözaýlap, "Eze, bu hat kakama gelen ýaly, şyrany ýakyp açyp göreliň" dedi. Ejeti "Turgy şyrany otla" dedi. "Allah janym ejeti, maňa niýeden hat geler o" diýip kakady, oğullusynyň ýüzüne seretdi. "Uy, kakasynyň aýdýanyny nur bertden gelen olaýmasyn? Bilip bolunok, hat-hatna diýany gelip öýümde taşlap gidenlerdi." "Bilemok, han oğlum oku, kimdigini bileriz." Onu ýansa altyn şyrany ýakdy da ojagyň başyna goýdy. Murat eli hatly şyranyň ýanyna baryp çökölüşdi. Bukçany açmaga oturdy. "Hanaga, oğullursyn ejir." Muradyň ýanyna süýjüp gözlerini hata dikip durdular. Altyn urdu, iki elini dyýdyna diýip Muradyň üstüne ýegirip seretdi. Murat, "Men daýdamyň geden haty urdu, derre utanaryn" diýip bukçaň içiniň haty çykaryp okumaga durdy. "Ey hanaga,
Sen bir meniň iň gowuryan adam bolansoň, men sana bir sıra aýtmagy mejbur bolýar. O da boldy. Gyýyl maşgalaryny köp taklap oturmak gerek däl. Okumajygy. Şu hatdan gowy çykjak der. Näle? Nätiňe näle? Bu hatiýadan kirbilen ýarlyp altyn gagarlandy. Ýeri okowulum. Ahyryna sen ýeşdeli. Oku, diýip ejedi hatyň okulmagyny talap etdi. Gakaty orada uly pikirin içeri çümüp galdy. Murat altyn ýüzüne seredip, "Okaýynmy?" diýdi. Ony ýansa ejedi Muratyň ýüzüne daryp, "Oku, näme okuman?" diýdi. Murat gatdy dowam etdirdi. "Egerde köp saklasaňyz, size biýabrylyk gelir. Gyýyňyz putu saklan bol anyny uly gitjek bolýar. Anha meňe size duýdurjaklarym. Şu bolýar." Murat hatokap bolundan hemme doňun ýaryp durdular. Birden altyn, "Uý meniň bagtym ýatyrypdyrlar" diýip öýür boýundan özüni goýberdi. "Uý kakasy, bu hatda biziň işimiz gaýtardy duruverdi. Gyýyňyz gaşşak bolýar saklan" diýär. "Ýary bolly gaýtarama. Men düşünýän ahar" diýip kakasynyň gahary geldi. Ýela ýagy tanrap gözi hanasyny çykajak bolýardy. Şu ýüzü garadan hiç hasan bir de abire gelmez. Gelmez diýädim, diýişim ýalym boldy. Şoň ýöne ýetin bagyryn çiýje kebap etsen, içiň sowar ýokdam sowamaz. Çok haty kimem ýadan bolsa, meni maskar etjek golp ýatypdyr diýip altyn hork edip aglady. Eze, men şu haty mollumyzy görkezýün. O kimiň hatydygyny derrew tanap berer diýip Murat ejerne maslahat sardy. Eber haty ýaş getilen, şeýdip bu maskaraçylyk ýyla ýaraşak bolýarmyň diýip ejeti Muratyň elinden gatalyp geçen aşagyna saldy. Ýene gyýdyna käýýär. Üç gyýy çykardym. Üçüsinde de şuň ýaly maskaraçylyk üstünden barmadym. Ana haýynny gyýdyň aşak bolýar diýip öýme hat taşdan ýa. Bir ölümün gyrasy däl. Ölümün gyrasy işdir. Muňa näme diýip näme aýdarsyň? Hiç şeýle de bir maskaraçylyk bolarmy diýip diýişini gyzap gyýdan ýumruklamaga başlady. Bu boýun urluny öldüräýmesek, bile hiç kasan awry ýokdur diýip hana ýerinden turdy da düýpdäk atlygy guşdypyňa ýapyşdy. "Aýu, senden hiç çek bolýasyň" diýip ogullursun ýerinden turup baryp hanagyň eline ýapyşdy. Oň elinden tüpüň alyp iteklep goýberdi. Altynam şu bady ýerinden galyp iki torbanyň arasynda dik durup ikerini harlady. "Goý kaka masyn meni. Soň gözüne näme görürkä? Bar Murat, derrew kalkoz başlygyny aýt. Altyny kaka öldürecek bolýar diýenden Murat ılgap işige bardy. Kaka da Muraty, "Dor ýaşşak, daşary ýykdan aýagyny dögörün" diýip Muratyň ýanyna baryp duluny şappat bile salyp elinden tutdy da düýbi teklep goýberdi. İkirinçi ýerine taýak alyp altynyň daşyna geçdi. Onu urup üstüne döwdi. Ejeti ýene baryp ara düşdi. Goňşa ýarlar altynyň tedini ylgaşyp geldiler. Olar, "Agy ogullursun näme gyz, bu giýjäňi şeňi diýen galmagalyňa" diýişdiler. "Ay hiçde, altyn bilenlerde, o men bilen höwüşdi. Şo sebäple kakady onu rüýa diýip jogap berdi." Hanagy bolsa, haş edip altyna käýýär, girip ozaň başyna oturdy. Gelen goňşulary, "Uý, hilemi" diýip çykyp gitdiler. Soň içerdim darsak boldy. Hiç gaýtyndan hekün çykmady. Altynna Murat da ýüzlerini aşağı salyp geçen dyrmalap oturdular. Birden ogullursun ýanyp duran ödül çördü. "Beýle habar berip, muny şu ýeňe özüne ýok etmek gerek" diýdi. Altyn ejetiniň bu sözüne derrew düşdi. İçinden şuň pikir etdi. Ol başlaryň wakanyň soňunyň nähir bolup oturjagyny gözi ýetmedi. Anyny ulan başga adama berdiler. Doktorda da zagysda da her ýerde sorasalar, razy bolmajagyny ýüregine dugdy. Anaga sesli turup, çokoyun aýagyna gowuldyň sokup taşary çykdy. Ödünü beýaşym ýanyna çagyryp oňa ýoşdyk bilen. Ýene şu giýjäň özüni eşegiňe minni, täze kalgozyna gitdi. Begillere bardy, eşegiň üstüne düşmedi. Han şu giýjäň özüni ýokmany gelsinler diýdi diýip aýtdy. Oğullusun içeride hanaganyň hümürdüsini eşitip, bir de turup köşüne giydi, taşary çykdy. Altyn ýeje taşary çykdyň soň baryp, geçen aşagynaky he katarlydy Muratyň eline berip pişirdi. "Mejigi, şu aty jüýüňe sal. Gözleýlerde any ulwadyr. Şoň eline berýär aýt. Altyn beýle guru diýerler. Dadyma ýetişdim" diýdi. "Bolýarmy" diýenden soň Murat, "Bolýar" diýip gatalyp, derrew jüýüne saldy. Ýeriniň turjak guranyň altyn eteginden tutup aşak basyp, "Ente otur,
bu wagt ejem da görse goý bermezler diýip taklady. Oğullardan bolsa hana agan ýanyna baryp ýuwuşdyk gülen. Asal sen beýaşym bardy, başga hiç bir gurrun etmedi. Muhammetçi giýmarla gaýdy ber diýip tapşyrdy. Beýaşym bolýar diýip derrew eşigini mindi. Hana oğullardan beýaşymy urup öýe girdiler. Sklatdy. Edil şol gijanyň ödünni. Sagat 9'larda Gullu Skladın agdyna egini beýaşatarly gara gullu urdy. Ol uşajuk kiňlenip iki ýana gedmeliydi. Käw wagtlar orda erini okulaşdyryp mahorka ýasanýady hem otlap çekýärdi. Ol Skladın agdyndan eýlek beýlek gatnaýan adamlaryň ýürüşini tanaýardy. Çaklan adamyna plan ýerine ol ha diýerdi. Tanamadyk adamyna ol owaň adam bolsa gerek diýerdi. Giýje garankydy. Göğün yüzünü yumşak bulut tutup durdu. Tamların keppelerin öýleň içinden ışıklar garankyň içinde gelip da ýylyp görünýärdi. Gully Skladın agdyndan aşak çetine baryp, ýygyny duranyp, ýokary çetine barýança, garankyň içinde bir adamyň özüne dogry gelýänini gördü. Oňa derrew ýapyrylyp berdi. Tanady adam tutup, "Hoja Gully" diýdi. Hoja Gully, "Gully, näme men?" diýip Gullyň ýanyna geldi. Gully hem durdu, ýeginden tüpeňini aýryp, Goltuğunu tüyep mahorku yatamağa durdu. Hoca Gully, "Gully arma gör" diýdi. "Bar bol Hoca Gully." "Ýer Hoja Gully han urny ýra" diýip sorady. "Urma. Şu aşağı katırlara gezmäge gidäýem" diýip çykdym. "Ana maňa da kagyzyndan ber, menem çilim ýatanaýyn" diýip kagyz alyp çilim ýatanmaga durdy. Gully ýatan mahorkusyny müştügüne ötürdi-de, jöýsünden kükürtüni alyp, Hoja Gullynyň çilimini ýatap bolana garaşdy. Ol ýatap bolandan soň kükürtüni sakyp oňkyny otlady-da, ýygynyň öýdüňkini otlady. Soň Gully Hoja Gully'a degişmek bilen, "Hoja Gully, ýa aşağı katarlarda belli ol barýan ýeriň barmy? Ýa-da ol öýge ýerip, ol öýden çykyp söwde ýerip ýörmekmi? Alipa meňki söwde ýerip ýörmek. Şu gezmegiň iň erbedem. Bu gedişde her hili bir abeter duş ýelýärdiň" diýip Hoja Gully kıh edip güldü. "Ola hili bir abeter duş ýelýärdiň" diýip Gully oňa soraw berdi. Bu dogruda Gully halipa sana aýra sirne bir söz aýtsak, emma sana aýtmaga çekinýänem diýdi. Gully ondan soragyna puşman eden ýaly biraz pikir etdi. Ýelindäki mahorkasynyň owazyny üfläp ýüzüne seretdi. Hoja Gully "Ha, näme sözüň bolsa, aýdy ber, çekinme" diýdi. "Bu sözü her bir adama aýdy ber ýalym däl. Sen bir men iň ýaşy görýän adam bolanyň üçin sana aýtmaly bolýar. Ýer ha aýtsak, bolan tiýra aýtsana. Adamyň ýoluna ullokan bükgüllerini salyp aýtman nursun. Emma bir sözü owada bilmeýän adamam ýok. Olaň bir sözü sana aýtmaýarlar. Ýer aýt näme? Aýtdym halipa. Sen her ne garagul suraga aýdyn gijaň, anul brigadir tamamga gelýär. O sen tamamdan çykmaýar. Ýar gizi barsaň da otyr. Endi men sana aýbym bolsa aýtsak, o sen aýarym bilen diýip çaý içip oturundur. Ol başlykdyr diýen bolup adam ýaskir men depelep ýörmeler ahyry. Ol ýanaşyk adamyny bilip ýanaşar. Ýok. Ýoksa men haky bol okdur diýip Gullyň ýüregini şişirdi. Gully şun pikir etdi. Şerimini ýerine çekip ýere bir kura tüýkürdi. Tüpeňler boýnuna atdy. Ol gahardan hyrynny kindi oldy. Ol Hoja Gully'a bir zat aýtmak boldy tagyny. Hoja Gully ýene sözüni dowam etdirip, "O goňşy diýenleriň bar taňa düşman. Olar seni maskary düýlere etjekler. Bir iş türkmençilikde gataýypdyr. Namuslygyda ölümüň gyrasyndaky işdir" diýip, oduň üstüne nebit dökünýär edip, has götürdi. Gully, "Hoja Gullyň baýdan sözüni sünmeýärmi diýeňäýin. Göreýin, aňyrsyna ýeteýin. Eger aýalym şeýle zatlarla meşgul bolýan bolsa, men bilen ýaşamak islemeýän bolsa tutduar bizi aýryşdyrar. Egerde aýalym ak bolup, oň ýarlatlaryň meşgul bolmaýan bolsa, onna bizim günümizde bulacak bolýan Hoja Gully şäri öldürýän diýip bekere gitdimi gitmedimi kim bilýär ony. Ol şok ahary bilen ýüzüniň uğruna öýüp gitdi. Hoja Gully bolsa Gullyň ýerinden görüp, "Ha, muna men gördüm. Dördiler wakaly" diýip gitdi. Kim günäkär? Gece saat 10'ň töweregidi. Anna Gully gözleriň öýünde turup altyna garaşýardy. Dogurdan ol çaý içýärdi. Başga da güýmenje ýok. Ýerine çilim çekýärdi. Anna Gully soňa waka oturup bilmän gözleri altyn bilen
şu yerini wadalaşanyny aýtdy. Näme üçin altyn gelmeýär? Ondan habar tutup bolmazmy diýen suwaly gözelin öňüne goýdy. Gözel bu suwaly pikir edip bolandan soň men agyp iýjäň şunu uranýan bahanlap bararkan sen ýene bir sarym garaş ondan gelmese men aňarky bir zamanlara bararda gaýda şeýrim altynyň öýlerini sogularyň. Näme işe geldiň diýip sorasalar bir zamanlardan gelýän. Hey bir salamlaşyp geçeýin diýip sogulaýdym diýerin nädiýenden soň anny uly gözelin bir pikirini razy boldy. Başga alas ýokdy. Gözel anny ulynyň ýüregine kanagat berjek bolup anny uly gyýdyňa gowsyn alýan altyn gaty goýdyr. On görmekligi adam käçigi diýsen gatar tıkmaşdyr. On ýary goýdy, o barasyndan daşa çykarmarym diýerler diýdi. Dogry altyn artykmasy. Oňa sözüm ýok. Emma soňda azyrak. Onu okuwy bermedik ýenatasy boldy. Ýogsa altyn gaty diýenni. O mektebe 2 günjük baranyny men ýanymda oturdy. Görkelerin harpleri diýer belläp bir-birini goşuşdyryp barýar. Innony özüň beýleňe geçirdiň okudurlar. Awula bir kilo okudurun. Egerde köp okumak pikirine bolsa, ýokary okuwlary ýibernip, gurrun etip otyrdylar. Gollu gapyň agyna gelip durdy. Onuň gaharyndan el aýagy bütün göwre türe saňylýardy. Ol insansylyk ýatytyny ýitirip, gapyň agyndan näme urduruny bilmeýärdi. Onuň kellesinde diňe dynaraýyn. Dynaraýyn diýen pikir höküm sürýärdi. Birden ol ýadykla ýöwren gapyň dep başlady. Ýüzüne ak tamet içeri girdi. Eline de tüpüyor. Gözel muňa ýüregi ýarlyny ýalyp allan çykly togup ýerinden galdy. Anny ulam laňa ýerine galdy. Aýo sen diýerledingmi? Bolup görüşiň näçesli? Ha. Ýeriniň plan. Enne sen meni diýer gada edýämiň. Senin näme iş edip görüňi men indi bildim. Senkinni ölümdür diýip ýaşataryň gulagyny çekdi. Aw sen ýalňyş ýatyň diýip anny uly sözüni toňlamaka taryk atdy. Gözel why diýip ýykaldy. İkirin tüpüň agdyny anny ulay urundan, anny uly böküp gelip tüpüň nilinden tutup okuny ýönden togdy. Anny uly gullynyň golundan tüpüň zor bilen gaňryp aldy, gullynyň gözüne tutup, "Gaýra dur. Daňa kişiň gepinegden akmak diýerler" diýdi. Ony ýan sadyp tüpüň sezine goňşular öýreşip ylgaşyp geldiler. "Oý näme boldy da näme boldy?" Gany ulyşyp gatan gözeli görüp, "Wah, gözeli kim atdy da kim atdy?" Gullatdy. Gullatypdyr. Gyýkylyp göterildi. "Oý, bir giýjäň şini bir näme hiliş? Kalkol başlygyny çağıryn. Barın partoruk aman burada habar verin diýişenlerden soň bir ýerden partoruk kalgol başlygy algaşyp geldiler. Anny uly bine hiliş. Ana eber tüpüň berik diýip partoruk aman burada anny uly gelen tüpüň aldy. Bir işi bilem zok gulludan sonra. Soň edip ýören işi diýip anny uly tüpüň berdi. "Ýara gullu. Berip ýören işiň näme? Näme diýen görüp durdyň da. Aýalyň anny uly gördüňmi?" "Gördüm." "Göräýäňde şolar ýaly iş etmek bolarmy?" "Bolar." "Bolmaz. Akmak diýen istemesen aýalyň aýyr. Emma atmak kanun diýinen ýok" diýip aman bak bu akan diňeme başlady. Anny uly. "Oň öz akyllyny edini işdämi diýen. Ol kimiň de bolsa bir ýeriniň gepine gidip gelip birden şüýşetdi diýip aýtdy. Bar oba söýet başlygyny çağır diýip aman bak bir kalgosyny berdi. Bir saryndan soň oba söýetiniň başlygy şine ýerine eginde ýatgynyja galyp dablap geldi. Ol yer näme habar diýip adamyň ýüzüne diretdi. Ana o wagtda bolun waka diýip aman Murat oňa göderi görkezdi. Ol göderiň golundan degen eken. Ol onuň derre ganyny tutdular. Göder bir haýokdan öýüne geldi. Ol öýünden dürtedi, ýastykdan başyny galdyryp, "Bu hakda anny ulyny aýyplasak bolmam. Anny uly men aram dogonluk aragatnaşydyr. Bilmedim gullynyň mundan ozal menden göwüni bitinni. Şu gece bir zat tapyny" diýip göder bir suw berseňiz läň ýüregim ýanyna diýdi. Oňa derre suw berdiler. Ondan soň göderi kalkoz başlygy dowtur alyp gitdi. Ony ýançady Murat göderleriň tamyny kürsäp girdi de adamyň arasyndan tümürüp geçip anny ulyň ýanyna bardy. Ata anny ulyň goluna berdi. "Altyn, şu atyn kiminki diýen derre bilsin" diýdi. "Şu giýjäniň özüni dadymy hukman ýetişdirdi" diýdi. "Altyny burada ýazyr alyp barýarlar. Gaýra uly ýoly düşäýin bolsalar düşündirler" diýip Murat haskat edip adamyň ýüzüne seredip durdy. Anny uly hatoka partorga aýtdy. "Altyn bilen meniň şu giýje. Şu ýerde tapyşmaly adamyz bardy. Ol barmakçydy. Menem almakçydym. Ene bu hat oňa tormuz bolupdy. Indi bolsa altyny. Hanaga aýalynyň dogonyň oguna zorup gelip berip goýupdyr" diýip düşündirdi.
O söýetiniň başlygy altyn nagyn ýerinden 2 tane adamy ýerip derre ustup getirin diýip buyurdy. Ol gaty hem partoruk ýerine alyp töwregindäki ýetginjek ýigit we oglany şoklary hiç gaty kimiň ýadan tanaýaryňyz barmy diýip görkezdi. Oglanyň hemmeti köp çykdylar. Bir oglun gatyň ýüzüne teretdi. "Ýöde men gat tanyş gatym. Şu gat men sakymsak boldy, hoja ulyň bolmaly. Onuň DT we edişleri gaty meňdeş. Oň asyl gaty öýümizde de bardyr. Getirip ikisini deňeşdirip görýär" diýip taamdan çykyp ırgap gitdi. Bir salyndan hat alyp geldi. İki gatam deňeşdirip gördüler. İkisi de bir adamyň gaty. Gatyň kiminkidigi belli boldy. Ýerlerden hoja ulyň gaty edilýärdi. Gidere ýeri ýok diýişdiler. Onu ýançada gully öýüň ýerinden peýe berdi. Maňa da owat berip peýe beren. Şo deýýär sollu diýip. Doğduğun nişlep kellerini yakalady. O Sowetyň başlygy duruver. Beş aramyzda sınpy düşmanyň ýykgynçylygydyr. Olaryň derrew üstüne açmak gerek. Bar hoja ulynam. Her ýerde orta tutup getirin diýip, owa arasyny gezýän garawylyň birini berdi. Bu wagt geze sagat 11 töwereklerdi. Oňşulanlardan üýşen adamlardan gödeliň tamy hryny kyndy boldy. Olar işiň batym çödülip, kimin günäkärdigini bilmek isleýärler. Hem aýal gyýlar adatlygyna garşy bolup, ziýan getirýän adamlar näletdiýärler. Ony ýançada altyn nagyn alyp geldiler. Dik duran adamlar ýol berdiler. Altyn onu alyp barýan Muhammed Owa Sowetynyň başlygynyň bu partoryň ýanyna batdyrdylar. Bular getiren adamlar, "Ana getirdik, ýoldaş aman bilen." Altynyň ýanyna boldy. Şoglanyň başga adam ýok eken. Ýölerinem uly ýabyň aňyrsyna ýylaryny ýetip alyp geldik diýip aýtdylar. Getiren bolsaň öýren bu diýip aman Murat altyndan tory gitdi. "Ýere-ýer. Sen bu oglany halap etdiňmi?" "Ýok, zoraslamar gitdim. Ýene matam men urup söýüp berip goýberdiler. Ýoksa men halap gitjek adam başga" diýip açyk aýtdy. Bartoryň kim dollyp berin torugyny altyn? "Anny uly" diýip jogap berdi. Köpçülük "Gaýyl gaty dogrusundan geldi" diýip ýerli ýerden gaýgyryşdylar. Owa Sowetynyň başlygy altynyň hem anny ulyň ýerinden tutdy, ikisiniň ýerini bir-birine tutduryp, "Barın ikiňiz durmuşa çykyň, ömürlük ýurlaş boluň" diýip, o ikisini taamdan çykaryp goýberdi. Muhammed dedi, "Barjygy, senem ýerini ýerini ýel bozmaka, o wagtda aýtdy." Onam taamdan çykaryp goýberdi. Eýdi ýanynem garawul hoja ulyny ýoňuna salyp alyp geldi. Kalhosyrdan bir näçe hoja ulyny görüp, "Anha tüýüz peladan geldi. Bütüýüz melgunlar. Munyň ýaly halky bulaşdyrýan melgunyň köküni köwlemek gerek. Uğur sagatyny ýekdi bolmaz" diýip ýöňküler aýdypdylar ahyry. Bu melgunyň bizden isi o dalyp duran belli diýip ýerlerden gaýgyryşdylar. Hoja uly o wagt köpçüligiň arasyna ýüzüni hallap durdy. Owa Sowetyň başlygyna "Gel melgun ýigit. Senem kysmatyňy söýdülip ýanyna çagyrdy. Hat elini berdi. "Şu gat kiminki?" tana diýdi. O ýüzüne ak taým edip gaty ýerine aldy da ýüzüne teredip, "Meňe gatym däldi. Ýalana aýtma gudy. Gat kiminki? Boýnuň al. Näme üçin sen göderi tökmet etdiň?" Hoja ulan hiç çykmady. "Biz sen aýalyň adatlygyna garşy bolup, bular ýaly haramdadalyklaryna ýol bermer. Äkidiň muny? Eltiňde raýona tapşyryň. Özüň degişli jelatyny alar" diýip, Owa Sowet başlygy onuň taamdan ýygyçysy boýly çykaryp goýberdi. Soňlama. Soň men anny uly bilen altyny. Şo ýylyň may aýynyň 1-nji güni şäherde agşam ara kinoteatryň agdyny gördüm. Anny ulynyň ýegirini ak ýüpek köýnük, aýagyny ýepini gitmelik ak balak, ak tufli, başyny ak papak goýdy. Altynyň ýegirini ak ýüpek köýnük ýalpylap, aýagyny ak tufli giyipdir. Ol ýogynyň gara saçlaryny hem ýeňtetini ýepörüp tallapdyr. Allah ikidi ak kuşýaly agyryp, kinoteatryň agdyny gol tutuşup, iki ýany gezmelep ýörün ekenler. Men olarla salamlaşdym hem "Siziň medeniýetli bolup, bu bagtda durmuşdy ýaşaýşyňyzy ullukan hormat" diýip, elimdäki güllerden her gaýdynyň goluna bir çoğumak gadal gül berip geçip gitdim. 1938-nji 40-njy ýyllar. Käşli Gurbanow. Dağda dikilen baydak. Aydın iýinin oğlanjyk. Owanyň adyna Ajdarly diýýärdiler. Ol belen göýük dağlaryň arasyna busup oturdy. Etekdäki ýaýran obrardyň doktory. Raýonyň ýa şäherden
Ajdarla baraymak diýsen çetinmi? Gowplu kötöllerden bir galyp bir iýinip gidýän egrem buram dar ýollardan garalary böwürtlen bilen ýylgyn jengelliklerini basarlygy derýazyklardan geçmeli. Gaş düşäýdigi ýa ýagyn ýagaydyga dağ ýollaryna enni giden ýabyň bolaýmasa maşyn da o ýerlerden geçerini öýdüp miltemeler ýaly. Şoň şenim etekden ýaşaýardan aýda ýylla saýtyp bile bir mihmanmyşaýdy. Ol ajdarlylaryň durmuşyny ulugur täziripdi. Beýle diýdigimiz, ol oba dağlaryň arasyna ýitirilip, asla gözden talan ýer diýdigimiz däldi. Ajdarlyda kino teatrda, klubda, mektepde bady. Edil bilen beýleki müňlerçe obalarymyzdaky ýaly bir dağ obasynyň öz aýdyň gijeleri, ýap-ýagy günleri ýagşy, gary oba sowetiniň daştyn salynan gidijik jaýynyň depedinde. Mydana pasarda turun gadal baýdagy bardy. Şoňa akşamlary ajdarlynyň gyýdlary düdüm bolýup leýle kakardylar. Oglanlary uly şowhun edişip gidindeşe oýnardylar. Ähli oba şagalary ýaly olaň içinde gorku bolmady, batyrmady. Diýsen mekirlerimadi. Ýöne her adam bolsa, ajdarly obasynyň onu ýaşaýan adamdan hem şagalaryň bir hili öz boluşly üýtgüçük tarapy da ýok däldi. Ajdarla ilkinji gerek düşen adam öýdüni başga bir dünýäde mükemmel diýip gadap ederdi. Dogurdunam. Onu ne bir belliküsi vardı, ne bir kaşanly ogly vardı. Obanyň birin tek çaýry aşagda darajyk ýoluň gyrasynda vurdu. Ýene birin tegi ha gaýanyň güýdünde salynıp durdy. Olar ýetmege beýledi durdy. Görjek bolsaň başyňda kirpen gere atýardy. Bu oba bile berýän sınarlar diýsene. Olaryň birin başlary asmana adım urup diýindan adam göwnü türýärdi. Ajdarlyny giň guzowyny saklap ýatan jülgü obanyň gyşyň awy innamyny dağlap baryan sapgırandan Tomsun jügdal ipiginin gorýardy. Ýaz pasly ilkinji sigirlemler şo jülgäniň gaýlaryny göwürýär. Tomsun astygyny onuň dyýzyn bolup duran otlaryny, al ýaşly ötýän güllerini wagt bir toldurup bilenok. Ve osa terget ýakynyndaky ýerleşen soň, onuň ilerisindäki kese dağyň düýünde zastawy bardy. Tergetçiler oba adamlarynyň goňjydy. Çağalaryň iň ýakyn dostudy. Olaryň bardygyny ajdarlylar üýelerini madama rahat duýadylar. Ajdarlyda uruly kişili çağa kenni. Olar her öýden ikiläp üçläp çykýardy. Olaryň ählisini kirin bilen ýeken tanaşdyryp oturdum, başyňyz garşar. Dogrynden geldim. Özüm olaň hemmesini tanap duramak. Sonuň şeýlem gerim olaň arasyndan ilki bady üçüdüni. Bir batyrny, bir gorkowyny birem mekirjeni taýlaly. Onu tanış bolun. Arsa Batyr, Ayhan Gorkok, Nazlık Mekirci. Hago, men ýadymdan çykmanka, kiri ýeni bir tanıştyrmakçy. O diýen Batyrym däl, düýünüm däl, juda bir mekirem däl. Ayhanyň özünden bir ýaş uly aýarlygyny togor. Bu adam näme üçin? Ale böyle bir dördüsün saýlaballyka diýeninden bolsa Batyr göli. Onuň ýene bir sebäbi bar. Olar madama bileg edýärler. Biri-biriniň gylyk hiýatiyetini de diýsen bilet. Asla ýaşlar da bir meňdeşirler. 12 bilen 14-üň aralygy. Ine ondan ýaz kanikulyň birini Arsa Ayhan togor hem nazlyk dördüsü. O sowetiniň jaýynyň ýygyşagyny Ayhanyň dölelerini dörjülep ýörke. Tapan köne jurnalyň suratyn synlap otyrdylar. Ýöne bir salymdan bir gadakçy jurnally başdan aýak seredip çykdylar. Indi näme güýmenjeklerini bilmän ýaýdanlar. Bu mahal leňeş toýuny ýeten suw. Juda bolmasa bir ursun ýysaňam. Günüň näme dip ýaşanyny duýman galyatyn gülün. Hani o ýagyň boýuny düdüm uruşup oturun bir ursunlar. Olar garar edere belli bir pişe tapmandylar. Ahire Ayhanyň üstüne düşdiler. Onuň başyny başlan mekirje nazlyk boldy. Ol çakdyň şu ýaly ýitije gözlerini mümkürlik bilen oýnakladyp, "Hilmen ýok, men şu jurnaly howun mekdebiň kitapxanasyna görüpdim" diýdi. Ayhan bu garaşylmadyk tökmedi örgökden gelip laňa ýerini galdy. "Çörek sapsyn, men muny dölemizden tapdym. Onan masaň ona teret ýüzüne sygyrmydyň matça ýokum bar." Togor jigitiniň tarapyny salmagy deregine gaýtagyň barmany sömmelip, "He, bolosy täzeden bäri, aýyn bolmasa düre dygırdap gatnamaň bala. Saňa bu jurnal ilke uğurlap soňam öýde goýmagy
Gorkon düwettin nerlerde itti. Eýden adam hemli gepledi. Hen zagalmy, kakam dağdan gelaydy bolýa. Maskaran çıkarın. Ayhan öz uyutundan beýli muzabatlara garaşmadyk gurruşymeli. Bahardan ýaňa pomidor ýaly gydaryp demini etmän. Hey yer çeken. Sen nämäňe jidirden bolýaň? Bar kakan kakasyny aýday. Özüňem ýanymyzda piýiň aşyryp oturmady. Ýok boluşdaýdan etdi. Herreli urudy. Olaryň ýan gylyşyp uğran dawasyny arşanyň ýerini gargadyp, "Ana durun. Bir zada gelýär" diýen howslar sözleri gördi. Dördüsüm şu wagty şörlüşdi. Entek yetek taýdan bir güňlüş gururly peýda bolup, ol kim-kimden golelişip başlady. Ayhan salamayın tapaydy, gaçmak meýli bilen gözlerini erekçire edip, "Näme kanay?" diýdi. Onun gorku uranyny aňan nazdyk, özüniň howsala düşen duýdurmazak bolup, "Ha, tigirli, ullokan maşin ýokmy? Soponyň ýanyna bar ýandyr" diýdi. Ýöne gülsetiň ýerden nälle? Asmanyň gelýändigini olar derrew aňdylar. Bir täsin gururly hakda belli bir karar gelip ýetişmän kälerim, ajdarlynyň asmanyny äpet teneçire salym edýän vertolyot peýda boldy. Ol ýödüne gonur ýar amatly ýer peýläp owanyň süýür depetine geldi, ahyr aşağı inip başlady. Sagar onuň golyna barmagy heder edişip, durun ýerlerine butnaman aň golup galypdylar. Nazlykdan öňüm kiýneli Ayhan şoý karada kesini tanradyp, "Şoň on tigirli maşin bolaýşyny" diýmäge ýetişdi. Vertolyot töwürü aly tozan edip, mekdebiň öňündäki sport meýdançasyna gondy. Bir salymdan onuň depetindäki äpet perleri pırlanmasyny togutdy. Böwründäki gapsa açylyp, ýerim ýer duwanjyk tallandy. Vertolyotdan tergetçi ofitser, daýaw görmegi aýal kimdi, bolaýsa onun 1 ýaşlarynaky bir oglanjyk düşdi. Onu ýança zastawy tarapdan 3 soldat bilen bir ýaş ofitser gadanaklaşyp olaň ýanyna bardylar. Gidijek murtly. Ýegini gaýş kurt koli pilot 2 tane çemedany kimdi ullokan düwün çogudyp bir duwanjyk aýyrdy. Ol ofitserle ýerleşip mähirli goşlaşdy, gapyny ýapdy. Vertolyot ara salym bermän tarrlap ýene töwregini aly tozan edip asmana galdy. Soňra da ýedil gelişi alyp kim-kimden gözüni itdi. Arsa başlykdaýyn şagyryň dördüsüm eýem täze gelenleriň ýanyna üşürüşip durdular. Olaryň äresiniň gözü täze gelen oglanjyk dödi. Oglanjygyň başyna hep täzeci alym uly papagy, ýegrinde şaplaşyp durun göýgün tül ýeňil paltojugy, aýagyna ýalp edýän gonuşly gara batenkasy bardy. Ödem apakçady. Mawulları gülüpçük durdu. Ýanaklary gypgydyldy. Onuň elinde raketanyň ýalpylap duran makety bardy. Ol ýüşürlüşip duran arsa dagyn ýeken tyýyndy da nazlyga barmagy üçin boldy. Bugünjük diýdi. Şagyr anka-tanka boldy. Nazlyk ýan köýüň öz hakda aýdylaryny aňsa da bilmeli gatar. O kime bugünjük diýär diýdi. Ýogsa ýalanmy? Aw saňa diýip Ayhan begenjine ýyrşyryş etdi. Nazlyk gahyryny näçin bilmedi. Goşlaryny göterip zastawa tarap ýönelen adamlaryň ýanyna oglanjygy, "Akylly oglanjyk mıhgan öýdüp durdum göri, sene samsy ekeniň" diýdi. Oglanjyk ýerine gaňyrly. Ädemiň togtatman nazlyga dilini görkezdi. Çagalar pankyrşdylar. Olaryň gapdal bilen zastawa tarap urudylar. Arşa oglanjygyň golyna baryp sorudy. "Adyň näme?" Oglanjyk jogap bermedi. Şu ýerde oglanjygyň ijara ara goşuly utanamokmy? O senden tory aýtdy adyny. Oglanjyk diňe şondan soň göwünlüğüne jogap berdi. "Alýoşa, ýer nämetçi?" Arşa onuň bugursuna geň alyp gabaklaryny berdi. "Işdalym etjekden ýöne soramak bolmazmy?" Etli salym kesip gitdiler. Togur bilen Ayhan öýleriniň deňinde togulup bardylar. Arşadar nazlyk görün zastawanyň edil bäri ýanyna ýaşaýanlar üçin barbyr gitmelidiler. Nazlyk oglanjygyň elindäki raketany ýegilip syýnlady da ýuwdyny. "Raketany kim berdi?" Oglanjyk göwüni berýäli. "Hiç kim berýänok. Men muny aýyň üstünden tapdym" diýdi. "Bugün näme hilay? Diýelimi kanay?" diýip nazlyk iştahly düşünmän ýeginlerini ysdy. Arşa dostuny duýgudaş bolmagy diýerine aýtdy. "Kim bilýär, belki dogrusyny aýdýanlar" diýdi. Nazlygyň bu jogaby haly lap kes bolup öýleriň deňine ýetelini Arşa öýle hoşlaşdylar. Ol ağırladı. Aýy uçma näme işledin? Kenem şoňa agydyň ögüldip unan ýaň diýdi. Arşa Alýoşa dagyn zastawanyň edil bäri ýanynaky köpüre barýan çawurdy.
Hoşlaşmadyň öňün şäher bol. Alýoşa, raketaňy elme alyp göreýin ne diýip boýnuny vurdy. Alýoşa daşyndan göreýän ýaly eken. Ol şu wagtda "Me, ne gysgynýan duýdýanmy?" diýip raketany tutdy. Ol kitizige murda kiň olarda görünýän hakyky raketa real şahar reňklidi. Beýuri gyzyl ýyldyrdy. Ýörüýti asarjyk bilen herekete getirilýän motorludy. Ýalňyz suýlan bakşagady bardy. Arşy ony esli halym mähully ýynady. Be hemunyň gowdugyny ýedil çynýaly diýip ýygyny berdi. Alýoşa oňa eljagadym bolup "Sen men adym bilýän, men öýün tenkini bilemok" diýdi. Arşy oň elini uzyp "Arşy" diýdi. "Alýoşa, men seni obamyzyň ogluny tanyşdyraryn. Görersiň, olar sen gowunyňdan turar. Biz sana daglanmady, tokoýjuklanmady, hemmesi zatlamyz görkezler. Biziň daglanmyzda gaplanma" diýdi. Olar hoşlaşdylar. Alýoşa Zastavanyň howlusyna girip barýaka ýygyny gaňardy. Köprüň üstünde seredip duran Arşy hawullyp eljagadyn galgatdy. Ertir duşur. "Oglum, sana näme bolýar?" Arşanyň özünden başga ne uly dogany wady, ne de jigidi. Ejefirin kakady öýür ýekezi ogullaryny aýratyn gowy ýadylar. Arşanyň kakady Amangilli obada iň zor awçalatlanýardy. Onuň urun möjeklerini ýeke apandan halap etmäňdi. Ol dagda 3 tane gaplan amalypdy. O gaplanlarynyň biriniň derisi asal Arşadan içki tamamyna gerdigen dur. Şonuň üçin oba adamlary onuň adyny Amangilli mergen diýip tutýar. Amangilliň ata babasyndan galan ýene bir tapylgyky kýary bardy. Ol ýokda ýylşydy. Ol bu kýaryny tergetçiler diýip öýredi. Oňa giň galyan adamlar Amangilliň öňünden dama bir otçagal ýyrpyllap barýarmyş. Şoram oňa ýol görkezýärmiş diýip gurrun edýärler. Amangilli bolsa o gurrunlary başyny ýaýkap ýylgyrýardy. Kakasy Arşany ýençe taparýany bilen awy dekilipdi. Käkirik tüpüňe menen öwrüdipdi. Ol ogluny tüýs dag ýygy bolup ýetişek boldy. Ilki bilen hukman mergenligi öwrenmerdiň diýdi. Ejefi gunçy daýdy öwren tersine Arşy öýden syplarak çykaýtdy. Ya oýnyma gidip gijra galaýtdy, ulu arada galýady. Daga awa gitmeli bolanyga. Daga awa gitmeli bolanyga. Sen ony bir belan üstünde elterdiň. Ýygyňda sen aladaňam ýeterli. Arşy tagaman gelýänçe gözüm ýolly galýar. Ýakitme muny, ýakitme diýip öldürinýärdi. Takatynyň şonuň ýaly uluny azarna däldi. Gaýtam, gün gylmaka barmar ýerimde ýeterlik oğlunu howup durýardy. Dogry Arşy da ýejetin gaty gowy görýärdi. Onuň ýalbar ýanyna ýüregi mawy ýady öýrenýär, dawa gedilir jetmägi. Awa ulama hügüsi rehminden näme şündür örüstem çykýardy. O günçe daýda, "Eje, meni saga diýer ahyry. Onuň ýanymda kakamma. Nämeden gorkýan?" diýerdi. Kakasynyň mele atynyň sırtyna edil uşýaly bir küpmünýärdi. Ene şonna atolul iki gatlary howaryn durun täsirin gaýryjylygy bilen daglaň arasyna tiňip giderdiler. Alýoşa bilen hoşlaşyp öýlerine barmadyna Arşy vertolýotyň gelip gonundan başlap ähli göründe atlaryny kakasy bilen ejedine birin gurrun berdi. Aýratýan raketany şeýle bir taripledi ulun. Kaka dölmän, "Oglum, görýän ol raketa haris, göwüniň idäp durýar. Nesip bolsa men ertirin özünde şähere sargy edip birini getirdiýini söz berdi." Emma şu ýerde Amangilli mergeni bir ýagdaý giňirgendirdi. Ogly begenmeň dergine gaýta, gurruny kesip bir hil suslandy. "Arşam saňa näme boldy? Näme düşündim ýa? Ol raketa hiç magazinde satylanyk. Onu Alýoşa aýyň üstünden tapyp getiripdir." Kakasy bilen ejet oglunyň bu habaryna helredip gülüşdiler. "Aýdan diýdiňmi?" "Aýdan, ýerne mägülşen bolýaňyz. Onan masaňyz gurruny mesjek dälip Arşy garaşyn bilen gözüne ýaşaýlady. Amangilli oglunyň anzanyny aňdy da derrew suna bermese häňde. "Be, ol raketa diňe aýdan tapdyrýan bolsa ha, ýagdaý bir näme kynlaşýan eken o" diýdi. Oglunyň arkagyna kakdy. "Sen oňa aldatyn etme. Adam eder, han tagaman ertire bolsaly." Ýöne ulun şu ertir gelir ýerde gelmedi. Arşanyň o gize wagty bir uku tutmady. Onu dürlü oýlary halis gününe goýmady. Ertir Alýoşa, "Men näme hakda gurrun edip bererkem? Neýleler görkezerkem? Raketadan bir günlük diläýsem näderken?" Uku wagty bolan bolsa, Alýoşanyň klasynda şagyryp, aýa uçuşyny gurrun berdirerdi. Ýani ýok. Aýhanda gymyz ýyşyp dinleýäris.
ya nazlygyň aýdýan dogrumyka, belkol aýy asla usanam däldir. Arşanyň göwnüne mümkinlik aralaşanyň bolsa, ol öýdüni Alýoşanyň ýanynda has, pes, ejir hem emerza taplady. Ol iň berkse Alýoşanyň men bir raketany aýyň üstünden tapdym diýmäni başarsyna da gözü gitdi. Şo pikiri bilen uklanyny özüm duýmady. Mektebiň öňünde açyk gerde aýa tarap usulýan start meýdançydan nädip gurup ýetişenliklerine arşa geň alyp ank bolup durdy. Birdenem daş töwereginde gurrunlaşyp 100 daw vertolyot gurrunlaşyp peýda boldy. Aňarda hozy dagyň depesinde ýaňy dogan günüň şuwlasy düşüp Alýoşanyň pet rakety ýalpylap uşşa bolup dur. Ine de arşanyň aptaryndan bir ýerden ýegini kasmana alyp ýeşikli ýöne gaýyş kurtgoly Alýoşa çykdy. Ol arşanyň elinden tutup ony raketa tarap alyp urdy. Özüm garaşyn bilen bir zatlar diýýärdi. Emma bu mahal asmanyň ötürlen vertolyotlaryň tarrlasy eger ýunalşdyrynokdy. Olaryň raketanyň uşşak dagynyň etegine ýetendiren şol görün. Bir ýerden ejet peýda bolup arşany ýyda çeki urdy. Beýlek durdy kakasy ha-haýlap gülüp durdy. Raketa uçdy. Sap-sar tozanyň arasynda arşa raketanyň kabinasyndan ýeli bulayan Alýoşany zordan görüp galdy. Arşa ejetiniň gurtugyny ýüzüne berip horkullap aglamaga başlady. "Oğlum saňa näme bolýar? Hani gözüň aç, arçasan oğulcuğum." Arşa oýunyny baş ucuna kellesini aralap oturan kakasyny gördü. Kakasy ony edil bäbek götürüni ýaletdi. "Ýörmen karawadyma, bileze ýatallyp öz ýanyna alyp gitdi." Şondan soň arşa kakasynyň giň kemgili gujogyna gasalyp ýatyşyna gaýdyp düşürmedi. Tanış bolun Alýoşa. Alýosha Skvartsov 10-11 ýaşynda bolsa-da, oly ýan fiýagatça dönüpdi. Hatda ejesi Marip Nikolaýewna kämal onuň gara boldugyny käýinip, "Sen oňly bolsaň, doňda beýlek sagar ýaly ýere gaçmazdyň. Hey, tigiriň üstünde kemale gelen ýerdi." Maria daýlanyň beýle diýmesi ýöne ýerden näli. Alýosha dogurdan o atlyň üstünde dünýä ýenipdi. O atlar Alýoşanyň kakasy Matvey Stepanovich Skvartsov barıp kabiler Rusyanyň terkedine gulluk edýärdi. Günlerde bir gün kapitan Matvey Skvartsowy Moskwadan şeýle telegram goşdy. "Sen haýır etmän terket goşunlarynyň baş upravleniýetine gelmeli. Telegrammanyň aşagyna bolsa, hut komanda üçin goly bady." Moskwada Matvey Stepanovich Ermenistandaky zastawalaryň biriniň naşarlyk atstavka etdi. Tezi bolsa şonuň ýerine belleýär. Özüňiz hem aňarsy 4 günden zastawany kabul etmelidiler. Şo wagtlar Maria Nikolaýewnanyň ayagy agyrdy. Ol ilkinji sagatna garaşýardy. Emma tergetçiniň gulluk wezipesi. Gullugyny galyp zastawkany bir günden naşarlykça goýup bulmagyny düşünýän Maria ýagdaýyň agyrlygyna garaman adam füren uzak ýola düşdi. Ine şonu giýjäniň bir wagtly Otly Pavorje düdüklerindäki Solozov stansiýa ýetip barýaka, we onuň üstünde jägirläpsik olaryň oğuljugy dünýä indi. Şol oğluny gurdy Alýoşady. Ol kijijik Alekseýiň ümmülmez Sowetler ýurdundaky fiýagatynyň başlangyjy boldy. Ermenistanda 4 ýyl gulluk eden soň Matvey Stepanovich tergetçiler goşunynyň upravleniýetine işe geçirdiler. Emma zastawadan üýüňe şäherde ýaşamak ona hoş ýakmady. Şonuň üçin onuň haýyşyny bitirip bu gedek gün orta Pamir daglaryny ýerdiler. Kazakstanyň 6 ýyllap bir kempe gulluk eden soň inni mayor adyny alan Matvey Stepanovich Türkmenistana has jogapkärli zastawalaryň birine geçirdiler. Ine şeýdibim kakasynyň ýyzyndan galman ýören Alýosha arşadan owasyna düşdi. Arşa giýje wagty uklap bilmän üçin adatda kysyndan has giýiş oýundy. Ýöne oýunun soňam giýjek görendüýsini birin ýatlap, esli salym ýerinden turman ýatdy. Birdenem ýerini tysyrap turdy-da, daşarda tamdyra ot goýup duran izetiniň ýanyna gap bardy. "Sen näme üçin men gelimden çekdim?" Ýeje aňdan gol, "Oglum, saňa ne hudaý urdy haçan?" Alýosha bilen harekete minjek gulandy. Bunsa daýda eline ketegüýüni ýere oklady. Çommaldy. Arşanyň gözlerini hypalaşdyrdy. "Ay, şol raketa ursun. Düýünden bäri oglumyň halis ankasyna aşyrdy" diýip arşaň elinden tutdy-da öýelip urady.
Sen balam alad etme. Kakan tap bererini dağır yok man tapar. Goğusu elin yüzün yudu qaymasıgın giyip. Onu yansa kakan gelir. Kakam nire gitti. Yerden tergesi dostum Semyon gelip bitti. Zastavan tiyadın açarını çağırttır. Şu ten akşamki gurrun ezet sözünü tonlamağa yetişmeyke arsa 3 bükününü eyyem köçeljipti. Arsa Zastavanın hoğulsundan girdi de ilki bilen Yefreiter Semyon güldüdü. Ev naçaldın yanına bir özünü Novosyon goyvermezon o biliyedi. Yefreiter Semyon Patapchenko tapalaydı ürün. Onun hedir olacaktı. Buyuru qarataşlı ol daya Ukrayna yigidini Zastavada hemmeler umut görüyordu. Patapchenko bir yerde eyyem 2 yılının gurak kulluk ediyedi. Sallatların bar guğuncudu. Komsomol komitetinin sekretarıydı. Onun başka Yefreiter Arsanın okuyan mektebinin fergesilerin yaş dostları atarıyadına. Zastavanın siyasi bölüm tarafından yolbaşı etmek için yürütü belkidilipti. Arsa boldu. Şol atarıyadın en yaşsız kişiçilerinden biriydi. Kazarmanın ağzına sıyırık yal iyinciden uluyun sallat eğdığını karalat durdu. Saldatlar onun adını mıdama Katso deyip tutuyadılar. Arsa o sallatın yanına vardı da onun boyunun şehri uluyunluğuna bir tanım gengar sıyın etti. Katso dahi Patapchenko'nu görmedin mi deyip soradı. Eğilip duran saldat birden dikelli görü. Arsa'nın göğünü olmasa onun kelleri kazarmağın bir ortana yeteğini alıp oldu. Saldat şotkolu elinin terzi bilelim. Mağlayının diğerini süpürdü de qaharlırak yoğun tezin edip "Ay kardeş, Katso değil, Vano" dedi. Arsa qaraşdı. Emma saldat gaydip görülemedi. Ondan cevap bulmaz onu göz yetemden tengirden yığırıp "Bollum men başıma Vano" dedi de onun yanına gitti. Saldat Vano onu ayırından Novosyonun qara zapıkmaka. Kedek adamlar neymişin Zastavanın teritoriyasına koy veriyak. Kim bilya on neymişin tümtün pörünü deyip umurdak bağlı. Arsa yine 2-3 adamdan dağı soğurap çıktı. Emma Yefreiter tapmadı. Son göre oturdu. Asıl ol goňşy Zastawalan birine möhüm maglumatly. Gastaly paketi goşulmagy gerekir. Ýöne oňa deren. Näme etjegini bilmän saldatlaryň turnikde diýen oýunlaryna syn edip durka, arka tarapyndan kimdir biriniň Arsa salam diýen tezini eşitdi. Arsa weh diýen ýaly pyrra ýygyny gördi. Oňuňny Alyosha ýylgyryp durdy. Kim birden näme işläp durdyň? Arsa Alyosha'nın elinde bir magal raketaň ýokdugyna gynandy. Bany düýünkü raketaň? Alyosha gaşlaryny tutdy. Düýünkü ýöňümizden çykan adam agşam öýümizde gutlamaga geldi diýdi. O kizip oğlunun ýanyna getiripdir. Ol raketam gördü de maňa diýip aglap urdy. Menem kakamdagy bir oýuna sünüp duran soňra beräýdim. Gaýçak bolanlaryny da şu raketa diýip ýöne sawalan ýatyr menem näden berip goýberdim. Arsa gözlerini petiretdi. Şundan berdiňmi? Ýok, ertiri sen diýdim göri, kendim getirin oklar, ay onu alarynla. Arsa ahkem ýynjady. Ondan olar kakalary gürünlerini uturup daşaryk çykýan şalar Zastavanyň hoğulsyna aýlandylar. Arsany bir zat geň galdyrdy. Alyosha bir ýere düýün gelmän, has ýöňden ýaşap ýören ýaly Zastava beretdi. Onu geň galdyrýan adam ýokdy. Gaýta Arsanyň bilmeýän ýa-da geň galýan ýerine oňa dep düşünürýärdi. Alyosha, sen Zastava haçan aýlanyp çykdyň? Ana, sen bilen birinji aýlanyşym. Alyosha edil göwüni bir ýaly elini salgap, Zastavary hemme ýerde bir meňdeş. Ýöne käse köni bolýar. Arsa ýörýänlen, "Bowrunuzy kim zady bilýär" diýip oýlandy. Emma näme bolsa, Alyoshanyň bilmeýän bir zadyň bardygyny bilýärdi. Olar athanaň diňine ýetenlerini arsa, "Biziň atlarymyz ýar ata hiç Zastavada ýokdur" diýdi. Alyosha üşerilip duran atlar hyrnady da, "Bulardan ömür at bolarmy? Pamyerdäkler 100% gowy özlerim oğudan nip iň bärde duran mele ýabyň burnuny bitikläp goýberdi. Melowus bilen tanış oğlunzyň beýtmesini biýediplik adaplan ýary, kelleten silkelep kokruny. Toýnoklaryn ýerpeşedi. Arsa geregem şodu. Sen ýaryna ýan Alyosha, ona gör, bular ýamanlanyňa Melowusyň gahar geldi. Olaryň ýamanlanyň şüneden ok burnuny bitiklänemedi. Arsa Melowusyň aşygydy. Onu otlatmaga ya gelmege çıkarın wagtlary sıyınlap doýup bilen okdy.
Şonuň süýnüm Alýoşanyň ýanky Garagoğlu'na gahar geldi. Emma teýat tapyran dostlaryň göwüne degmek islemedi. Alýoşa ýalbarýan, inni Milowşyň burnuny pitikleme bolýarmy? Arşan göwüne degendigini Alýoşa diňe, onuň gözlerine seredenden düşünip galdy. Olar howlyň agzyna hoşlaşyp bolup durka kakalaryň ýanyna alyna tapar ýakalar. Alýoşa Arşan gelini tutdy. "Men bagyşly Milowşy beýle gowurýanyny bilmändirin" diýdi. Arşan mäher bilen oň elinden gassy. Şo günüň agşamty Arşanyň kakasy Matvey Stepanoviç maşgalaty bilen mehmançylyga çağırdy. Agşama şenin orta dağdaky sürüýüniň üstüne garkama gitjekdigini aýalyna aýtdy. Aýulan inni bar melamaty men başmaty ötärisjekmi diýip gunşudaýdy hüngürdedi. "Näme? O tavuklaryň damagyny men salry diýemem. Bu bolşuma nenen mehman kabul edeyim. İçerinem tertip atalmaly. Men öýe pormymy da ortaýat. Nenen utanman şu aýalym diýip o benneler bilen tanyşdyrsa kan gel kömekleş." Arşa izetine beretdi. O şumahal her näçe diýerinen bolsa-da, anha üç ýerden ala hatyrdy bolup taýýarlyk görüwlerle görün. Şeýri agydy bir maşgalalarynyň bardygyny goýanlar. Izetiniň ýaşaýyşyndan juda göwüniň hoşdugyny. Ýöne kämhal radio howsulrak habar aýdanna uruş berip turma gördünip giýjeri ýatman dile gedýänligini bir gün o öýlerine gezmäge gelen daýdatyna gürrüň bir oturka ýeşdikdi. Kakasy towuk öldürdi. Eýdinim ýapylaýmanka ýetişenip magazyny. Arşa käşiratdy. Ejeti ýagy ýakyp towuk gowurdy. Tüwüni arasylap ýuwdy. Ondan gowurdan ýetiň üstüne kemawardan gaýnaw suw goýdy. Bir tarapdan gazan ýuwşudan bygyrdyp gaýnap başlady da bular tüwüsini mehman zastawadan çykyp ulanmatlaryny ataýarsyp, öýüň içini naşyny tertip etmäge durdular. Arşa ýöliýesi bilen epşgeleriniň aýnalaryny süpürip durka, näme üçindir 2 gün bäri herligi ýaşyl atly köýnegini ütüklemäge başlaýan ejetine. "Şu bişirýän palawmy näçe adam indi doýurarka?" diýip sorady. Ejeti oğlunyň bu sorugyny düşünmän anka-tanka bolup, "Toba Hudaý, şoň arada saňa ýetdimi? O nämeden soradyň?" diýdi. "İçimizde hacmeli gaçan bolaýmasa, artym garry oğlum. Bolýala soramadygymyz" diýip Arşa kinaýaly gürledi. Ejeti oýunyň çyndan gaýdyp hiç tat diýmedi. Diňe bir haýokdan soň gülüp, "O näme? Eskiýeni ýöne bir süpürüni ýerine füýkäp durdyň" diýdi. Arşa daşardaky gadany telet durun ýerinden, "Ije, sen zoraň barmy?" diýdi. Ejeti ilkidimdi. Soňam bar balam diýdi. "Sen olary gow görýärmiň?" "Hawa, elbetde görýäningde hem zora bolarmy? O nämeden soradyň?" "Ay, hiçle." Ejeti ütügüni stola galdyrdy da Arşan elinden eskini aldy. "Bar balam senem ýoldaşlaryňy çağır. Nahary üýüşip ýetem şulimli bolar." Arşa aly ýazyp ylgap çykyp gitdi. Mehmanlar wagty bile gelmedi. Bunça daýdan soňa waka halik lap geçildi. Aman geldi mergen ketini çykarmady, bir näme howsula düşýänligi bildirip durdy. Bir sihli daşyk ýady, içki ýerýädi. "Has beterim" Arşanky gudapdy. Balago çağıran dostlary Arşa ýeşitdirmän biri-birini nämedir bir zatlar şawuş çakyşyp fikirdeşip başladylar. Soňa waka pysyrdaşmagam ýatdy da olar dilleni urdular. "Aýhal, way, meňe içim eljuk" diýdi. Nazyk, "Uy, tas ýadymdan çykan eken sugurma suw ýakmalydyr" diýdi. "Towar, munyň giýse galsam, ezem etimi ýer" diýdi. Arşa olara näme jogap berjegini bilmeýärdi. Kämahal epşgeden boýuny bozup zastawa tarap berdiýärdi. Ahyry bunça daýdan sabyr kätedi, dorup adamsyna, "Aýulan, garaşdan öýüň garaşy bermeli, bir şagylary açyryp biljek däldi" tüwüli jamyny alyp daşary urudy. Şagylary geljek mehman da adam otururdy. Gazanyň daşynda pozanyp durýan bunça daýdan edýän her bir hereketini tapdyrman fiýillap başlady. Näme üçindir şondan soň aman geldi mergene maşalyşyp, şagylardan uzuk-buzuk soraşdyryp başlady. Arşa sıran yaktı. Bir yolunu açtı. Olar şeýleşip bir-birini degişip radio dinläp näçe wagtyň geçenini bilmediler. Ene şonuna ýeşik ilki salaza tarkylady. Şagyrlar ýör turdular. Arşanyň kakasy geri berin diýeninin gapyň iki taýa masyllydy. İçeri ilki Matvey Stepanoviç, oň atrydy kukyap duran aýarym Marinik Raýony. Iň gaýdynynam ýylgyzarklap Alýosha Skvartsov girdi.
Matvey Stepanovich. Garaşdyrynlyklar üçin Amangillah gadan ötünç sorat. Soňra Alyoşany şagalan aýratyn tegerini oturun burşuna tarapy tekledi. Tanış bolun. Alyoşa diýdi. Jüjeli palaw hem bowukda aýdyryn rewayat. Bunça daýdan palaw şeýle bir tüýji biçip durýan. İyi bu türkan guluğun kesirim duyup boljak däldi. Mudama bolşýar oňat naharyň soňy bu gedegim gurruna ýazdy. Her kimin özüne ýeterlik gurruna bardy. Bunça daýda bilen Mariya Nikolaýevna güderan hakda tüýse, geýim ýugulýan tiyada paraşok, tikin maşyny hem goýok saýy ugransaň, garany aslaýşyň hem gelmeýän hakda berdiňişdiler. Aman gelli Matvey Stepanovich ajdarlynyň adamlary bar edy. Dagda niniň aw bolýanyna kebim oğullarına televizorun Hasan gelecegini, yerin yüzünde hiç kimin bilmeýänden görürüm berdi. Ýöne tiyadyn aşalynyň ağulyn kän arasynyň ýokdugyny, emma urup getirdiler, hedirilip iýýän geçtirini görün, o gynandy. Nazlyk o diýen köpük ýerine oturmazda Alyoşa, arşy kimiz düýünden ber bir zadyň üstüne jedelleşýär. Ola saňa aýa uçun bulaýmy mümkin niýe? Menem uçta gaýet ýerlerdiler, raketanyň magazynyny alyndyr diýen. Onu goýsy özüň gurrun bersen Alyoşa diýdi. Alyoşa hedirilip güllüde gyýgyryra. Kaka ýeşdiýämiň, men diýen oýun edip raketany aýyň üstüne tapdym diýdim, gün arşyna aýypdyr diýdi. Kakasy aman geldiň gurrunyň galyplanmak bilen diňle oturundyň. Oğlunun ne bilir diýjek gurrunum gatyra aňşyrmady. Bolýa gatyňy. Arşy müýnürge nazlygyň ýüzüne heretdi. Dogry pınkyrdy. Ayhan arşany utandyrmajak bolýan kişi bolup uýatyny tymdyklady. Arsanyň çykkansa ýagdaýa düşenlägen Alyoşa mawzu gözlerini güldürip bilýäňizmi? Her zat diýseňiz men raketany aýdan tapdym diýdi. Gurrun bersene, näde tapdyň diýdiler. Şonda Alyoşa Atenetiniň raketany magazynyň satyn alyp bermändikleri. Hemem onu ýere sarjak gurrunny, gorkuzyny tas ýüreginiň ýarlynygy baradaky gurrun aýdyp berdi. O mahallar kakam Pamirde gullu edýärdi. Men Duşanbedäki internatda okuýardym. Biziň mektep internatymyz şäherdäki mekteplerin içinde iň oňda taplanýardy. Mektebimizde daşary ýurtdan gelýän mehmanlaryň sany ýokdy. Direktorymyň käte diýerenip, "Bide şu mehmanlardanam halis uluksun asypdyr. Bulary awryla garşyjak bolup asyl sagary elimidim degen ok diýen ýadyma düşýär." Ýöne her näse diýerinde mehmanlaryň köpülen biziň mektebimiz saýlap tutýanly o begenýärdi. Soňra Alyoşa ýöre şeýle o diýen gydykly bolmady. Sagalar halis ýalwaryp duran soňlar mekteplerine mehman gelen hindileriň, nemislerin, meksikalylaryň, negerleriň hemde balgarlaryň ýygyn başlary, ýürkeşikleri, dilleri barada gurrun berdi. Mektebimizde bir bütün kursoklar bar, ýöne YKK weli, olam hemmesini gowdy. Sagalar şu ýerde ýygynlaryny gaçyp, bir-biriniň ýüzlerini soragyp bakdylar. Alyoşa ýelgirde bilýäňizmi? YKK näme? Ýaşazyp kosmonawtlaryň kluby diýdi. Ayhan güňaryp beýbe. Şoň ýaly klubym barmy diýdi. Ýöne o kluby hemme kişini alynapdyr. Menem oň şirenlerdim. O näme üçin diýip towurgyň berdi. Näme üçin? Ýokary klaslar biri daga zat getirýärmi? Edil öyle ösüp barýar. Bir gerek bilmedim. Komsomolun gurultaýy boldymy näme? Şähere hakyky kosmonawt geldi diýdiler. Bilen onu mektebimize çağırdyk. Ýöne ol gelmezmi käde diýip gorkdyk. Her näme bagtymyza gelýärdi. Kosmonawt dogumly ýöden berşirken mektebimizde ýatýan jaýlarymyza aýranyp gördü. Kosmosa uçuşyny görüň berdi. Içek bolanydy Lenin oturmazda kitabymyza bir topar oňa sözler ýazdy. Şoma hal sadyk atly teýzik pioner ulanjygy bizi YKK Alman ýokary klaslar öýküledi diýip kosmonawta arz etdi. Ayhan hälin ber bir zat diýjek bolup diýip men ahir çydamady. Alyoşa diýen kosmonawty ýerläp gördüňmi? Alyoşany hedir edip diňläp oturundyk. Ayhanyň aras okuluny halis şan ýanyna näme ýürügüni ýetip, "Niýe adam ekenýeňi? Diňle oturda, kosmonawtdan bir ýaly adamdyr da" diýip sagşyndy. Ayhan alpetinden Allah'ına ne sönülmen nazlığı. Şoň bir ýaly bolaýşyny saňa meňdemeýänini bilýän neydi? Bize tow. Biletmäňi ne dersiň? Boýsaňyz laňy.
gurrun dinleden zok dip ara arsa düşmek bolsa. Yen paralar işlerine zoş berip uğran iki dostum ve bolgusu davası urulacaktı. Ol ikisinin boluşlarına sesli yılgırıp oturun alıyorsa. Ne ettin aday? Meni yiyem, nirde halınımı yadından çıkardım dedi. Doğur tasının uzunluğu sözülün göklen tazığını tanıp oturun yerinden bir teyze oğluncuğu kasmın avta arz etti deydin deyip yatlattı. Ayhan bilen nazlık gibi işinden yarın birini gözlerini ağırlık serdişiyediler. Kasmın avta sadığın kellesinin tipoladı da onların sizi beyitmesi neye doğru? Men piyaniyerlerin aktif atnaşyan kulüplerinin bir nesedini biliyen, onlar bilen hatam alışyanlıydı. Soğat kulübün yol başlı yüzünü kızardıp kasmın avta yollaş patpolkovnik yalmışımızı düdörtsiydi. Yarın son düdöttünüz mü? Düdötme ne mi işledin? Gayda kasmın avtın maşini mekten uğurdunun sıkılmadı, yankı yol başlamak bir de ölüne sulçulur deyip üstesine de ben kirleme pitikledi. Kulubu mektepten yürüyü tavır otobu örüp veriptiler. Ola tobu bir de koyu vermezlerim ki yavat yapışkedinden ziklap vuruyadık. Onun için ömrümüzde görmedik rahatlanma vardı. Skafandram, sentrifuga ütgüşüp teleskopum. O toğun polunun deregine de ayın üstüne menzeş kraterler sih oluşup durun dağılıklar yasarıptır. Ondan bir gün Noyabr bayramının ünyanına kulubun yol başta birin klasımda gelip YKK'de soğut tayarladı. İçinizde kaydeniz batır hem uğur tapısı vursanız soğut sonku. Soğutu tapanım kulubu silenlik aliyasıydı. Biz bilenlik. Okudan son bizim hemmemizi kasmın avtlar otuğunun ağzına yığınadılar. İki nizama düzdüler. Sonra iki tane magnet getirdilerdi. Otuğdaki ay reliefinin karasatlar adasında bir rakiyete var. Kimde kim şonu yedibilir nelle. Magnet bile gözler tapsa, rakiyete şonun kuy. Özünüzüm ikiden gerekliğine girin dediler. Men boyum kişi vurun son idraktadım. Biz neyme tapmanı oluştuk. Yungda durundurdu, gözümüz gidiyordu. Yani ilkinci iki durundurun, onun mertleşip otoğu girindirim şu düğünün, güya girişip taşarı çıktılar. Biz anka oluştuk. Güya girinden bir yere güya girip, oğlanlar girmeyen, otoğu giymeniz gözlü vurmayacak va, dedi. Doğrudanım, onun yüzü aktandı. Bizimle ne edeceğimizi bilmeyen Nurkak men yanıma 9. klasda okuyan Robert adlı yoldaşım geldi. On kakadan men kakam bile bir zastavada gulluk ediydi. Gözgülok bolgun deyip meni ona tavsırttılar. Robert yerinden tutup kıra çekti de partiyem gir. O mevcut değil yandan korkma oğlum. Bilin kırasamızdan maşaatlı bir oğlun Zalogu kurcuğunun atnaşyandan yatan dinozavr mengleş mevcuğunun anırtına fanar yakıp söndürüyediydi. Inni otoğu girmeye meyilli yoktu. Kulubun yol başlı haylap gülüye demem. Yine biri kulubu alın okulur deyip kasmın avta araydan vuruyorlar deyip kıyırıyordu. Ondan ol, en son kıyıda gaydiyan, otoğu kim girecek dedi. Men ne açacağım bilmem Robert'e seyrettim. Ol bolleyip ısrar etti. Sonra men niyelimi duymanı alıptırın. Elim mağniyetli otoğu yönüldüm. Yürüğüm gürsülleyip ağzımdan çıkacak kolya. Yuvaşadan girdim. Girin vadıma da ıydımda kapıyını yaptılar. Sonra dışarıdan birinin kapıyını yap ne edecek? Anha yüzünü ak tam edip çıkar ahır diyenini işittim. Ben onu kimin diyenini tanıdım. O bizim klasımızdan şuulsuzu, zıngı tesli, piyet diye züyük burnun başı hiç kimim değil olsa gerek. Doğrudanım girin vadıma ıydımı yükselini götürecektim. Yöne o şuulun son üstümden gülcek yadıma düştü de namus edip kaçanımdan örünmem kovu gördüm. Ayhan şiirde saklanıp bilmeyen umumdadı. Tamın içinde ne var ekenliydi? Bu yedek nazlık Ayhan'ın arkamından çıkmadı. Sebebi onun özünün son ne murununu katı bilesi geliydi. Ömrümde şu yedek kimyalı korkun yerim yoktu. O toğun içine giren vadıma sıralar tappa hünnüdü. Divarın yüzünü ekran yaltılıp pet kaplon eymens kirleti görünü. Onun ümmetler otoğun burbursundan Yankı Robert'ın aydan dinozavr gözlerini kızardıp yuvaşıdın bana taraf yüreğe uğran yal buldu. Men dilim tutup piyet yazıyık kurnumum. Robert'ın aydan atlarını yadımdan ıskarıp kaşak kolt durkan birden kapasırlıdı. Bir maskara bazlığın ne mi?
Mense eksperiment görkezlerini dip staj wajatymyz komsomolgy Zoya Karalyo otoýdy. Bir dönem yerleri, kelleri gıymırlap durun, dinozavra gözleştirdi, o menem taşlap, vay de zarın dip taşarı yokşan götürdü. Ben kapasırıp, oğlanlardan yek yarım otoğuyarım son, enne bir neme korkum oktum. Bar gücüm edip, kakarıma elimdeki magneti dinozavrın anartından, üstünü kakıştırıp sıkan mişa tarap sındım. Magnet onun tirfegini degdi. O doğduğunu dişlep, buruldu. Benim yün yanımdaki kraterin içinde ağırıp yatan raketan aldım da yükseğini götürdüm. Şunun meram raketa menki. Yön olursam men hakiki ayet yokmanı sorun. Son neyemmullu, kulubun yolbastan neyme deydiler deyip, arsa Alyosan kakası bilen izzetinin eyyem giyinip uğranlarını görse de soğurap kaldı. Yolbaşılıktan apızlarla, yönü kamsımoliğin ağını, kiyayenlerine zörlüdüp ağlattırım diyeler deyip Alyosa yerinden turdu. Sağalar yağın köpürdüne varyansa, onu yollaş boldular. Hoşlaşmaların ön hirası ertir üyüşüp dağı giderince gitmeye karar ettiler. Arsani füze okudan uyurun, kalbozun 3 tonluluk yük maşininin gürüllüsü oldu. Yönü kakatının sağ çörükten keyfini köklep eyyem geyinip duranını göründe görün. Ol, dangdanın füze okudunu bimada edin maşine kiyayinmedi. Kayta begenni. Tebebi arsa daga, betinden 3-4 gün yatımlık gidiyen kakadın uğradıp bildi. Sonun hongul kaydıp uklamadı. İki yanı ağdırılıp ahırın başarık çıktı. Giyeceki düşen kırav derarlı dünya sap-sal olup yatırdı. Dağlarım sallı, bağlarım sallı, yerim sallı. O bir yağdayı görüp ulayın kite gitti. Gün çıkmada gelirencinin keyfi olmadı. Gur Alyosan yanına dağları yuvanım galar. O bu şeyle vurdu, dağların içine yaşayırken. Dumanın derdinden hiç de adam saygırıp bilmez. İzzetinin içerden, oğlum kendi aşarda sıplak durma üşerdin. Gelin hemen sana saydım dedim diyen tezi, onu bir akmarlı küylerden atkem sapladı. Sayın maşınlaha ol hatam asıldı. Asırınlık bilen asmanı kalıp uğran, günün gızgır şöylesi, zayın divarını doluk yağıtıldı vurdu. Sonra ehli zat yer be yer oldu. Gen görmürler. Ecef oğlunun dağı içine çigitti alam karşı çıkmadı. Kakadı edil bilen yali doğruluğu peşenlerden 7 tanrını hatarıyla koyup gidiptir. Çüyden dürvatılığı durdu. Öyle içinden ona kakam yadından çıkarın orta gerekliydi. Arsa ehli yol terin zamlar salının boş faltağını arkarına atıp yola çıkanına malayim asık gün etekten madhal saylanıttı. Dangdan kakadan uğradın son. Bir direk yere onun neye geri vurununu öyle şu yerde akır getirip yılgırdı. Bu makal helki sağlıklar olurum yoktu. Dağlarda dumanım görün yoktu. Denge duru asmanın kâ yerine bölük ak bulutlar yerkanı yürüyedi. Yalpıllayan günün nuru dağların katlarına, yap boyundaki yılgın hem böğüstönlerin yaprak bağlap uğran şivuklarına düşüp, Monzuk bulruşyan damzalardan müngläp, kindi vanza gülcağalar emeli gelipdi. Sağadan sağa büksökleşip yetişibildiklerini zülkülleşyan kuşların agramına, sınarların şiğil yapraklarının vağıt yere zom damzalara siyadı. Ha o varın gayreçetinden şekene bakyan Resul Ağa'nın tereştili vurdu. Ay koyununuzu koyuverin hav! Ay şeytan geçiğini koyuverin hav! O şeydi pervun yerden üymeyi tirip geliyor. Dağdan tıptırlayan koyunlar geçi, koğullardan köşeye edilip okyal tuğdurup sıkıyordu. Resul Ağa gıygırıp başına ahir obanın ilerçetine var ya gülü, on yönünü giden bir sürü maliğinin ya. Arsa köşeye sıkanmadığına sıpar, külü yavzını zor dünyen yali yaptın soyaksak kurtturun nazlığı gördü de beğenini. Hemen onun gıskın sıkakatının yabiyinin oğulunu ananayışına hayran kaldı. Ol barabar mana, küleyini kakın ne edip belayday deydi de baklaş kadın soğuşumdurdu. Nazlık küleyinin eğerini ölüştürüp durun yerinden yalvardım vermedi. Bir küledim vermedi. Yalanını ağladım böyle. İzimem bir ay sene deyip durundan razı buldu deydi. Muğul onun ikizem hizredip güldüler. Ayhanın bir özü geldi. Arsa onun han toğur. Emme bilek dediğin değişmeyemedik neyme deyip toğurun
Gelmeýänden näme gerek bolup sorady. Näme gerek aýsy? Hasan dağa minip göpdir. Bir ýerde ýykylar sürüşerdi, jarymda dert bolardy. Mene küläni towar mindirmek üçin kakamdan ýalbar baldym. Ýogsa muny başymy durulmy? Şeýle gerek arsa. Arsa Ayhanyň ýankaýdanlaryny goýa eşitmedik ýalar kyryn. İlki alýoşanalym. Soň towaryň üstünden maraýarsydy. Ayhan tetini çıkarmadı. Nazı atlady. Olar ýüşenişip zastawan howursynyň girenden gaplaryny oýnap birin alýoşa öňlerinden gurap çykdy. Näme beýle giýjek aldyňyz? Men gitmek goýup bolsa etdiňim käňiz diýip azajyk gynanmanam durmadym diýdi. Bir ýerde bir özüm näme etjegim bilenmek, alaş tapman, şu burun sümükgüller oýnan bolýan. Ol ýanyna arsadaga ankaryp durun. 4-5 ýaşlyja bir oglanjygyň burnuna pitikläp goýberdi. Oglanjyk haýaryna tutup meňgürip öýlerine tarap gitdi. Gitmediňiň gün seýjedi, Alýoşany bir jigem gözden tanymazlygy tapşyrdy. Ýogsa munyň bir bolgusyjy batyr salamata bardyr. Bu dağlarda bolsa ol diýipden biletdäl, ýanyňyzdan aýyrmaň diýdi. Ýöne towra çykjak göründirine bolar, gün ýamanyny gördiler. O görgülüjüň öýdi ýöleminiň içek tuğulýajy, Suray bulan birine de gürlemägime bermeýärdi. Ay saçy ketilen, inne diýýär ýaly bolup bulan ýygyny düşüp bermäge utanan okmy? Bu dogmany geçen Ayhanyna şu şeýleň işini çigit ýaly haýır ýok. Garnyny göçek ýaly diýdi, şyk ýagy diýe, oýnamaga diýip. Ýugum bolup kiren, hon ha diýip bolup ýatyr. Dağı diýişiň ýok. Bir jigiň eder. Hey, ýüdü gurmuş diýdi. Togor toza oturşuna. Başga da näme diýjegini ben. Käme hal ejetine üýkeli gözlerine ölerdi ýöne. Gütsük diýdi. Dymyp durmagyň peýda bermejegine gözleri ýeten soň, oglanlaryň Ayhanyň özgözi ýeken ýalbar urdular. Daýda bir daşy çekdir. Bir togor piýady ýüretmeli. Daýda oň göwün ýykma mahal kanikul ahyry. Suray daýda näderini bilmän ahyry goşa urdy. Wagt sany urlar. Ehliňize degnen ýanly göli bir şeýleň hasarda temeň bir özüme agyr düşýär. Han hasygyr diýsen bolap dur. Toýakmaly, tirt etmeli, ýatagyna rassalamaly, içeriğini ýygnamaly, kir ýuwmaly, men bulan haýsy birine ýetişeýin. Bir gidirençden gelip kömek edäýärs. Alýoşaň bir tog görçülüğüne Suray daýdan, o diýen pisinde oturmadymy nämemi, kina ýaly ýylgyrdydy. Oy, günüňize ýanaýyn. Men size beýle etle diýdim, domborly oturan togary ýyldyryp, şu gelegem gitsen gitgüli. Dağı dugara, üýüň işini bir ýaňylaga etmän. Ha, gapada çykmardyň diýip içerden gaharly çykdy. Olar ehtihalam darajyk sülge bile gitdiler. Nazlyk toguryň ilki küläniň ýyly barýadydy. Nazlyk toguryň minip oturun ýabysyny ýedip ýöňden barýady. Ayhan ilki küläniň ýyly barýadydy. Soň birden toýnugyny salaýmasyn diýip Alýoşaň arşaň aradyna geçdi. Olar maşin gatnaýan giň zülge bilenem gidäýdiler boljak döwrün. Onun kakyň dagy geçip käkelipler köýünler. Büzülgödün burda entek geçen adam ýok. Bel käkirik duşar diýip arşaň tapan işi boldy. Barýan zülgeleri darlygyndan beter suňdy. Ýol agyndaşlykdy. Soğuk hem ýürek gasganyşdy. Ýokurýaňa seretseň, diňe ma wasmanyň zolu görnýärdi. İki aptalyňdan selçeň arçazyklar hem ýabany injirler. Käy ýerine asal-asal uruşup durun dik gaýalar awanýardy. Käy ýarym ýek tük torgoý jürkülläýmedi. Käýkilikden nagynam nişan ýokdy. Alýoşa ýerden bir börek gunnu diýaly ak daşy galdartda kekse. Pamyryň jülgeleri mundan has gowy diýdi. Ýöňem şeýerden getirenle günäkäriň özüne müýünlük etmeden arşyýudyny. Mümkin. Iň ýamanam ýürek gysgynç. Alýoşaň bu sözleri hellen bäri töwrüne garanjaklap, içinden arşa gargap diýe barýan Ayhany bakana buldy. Ol ýüzüne gaňaryp, "Ha olay, hemmesem arşa senden ýylla ýok jülgän tapdyň. Bir ýerler gaplaňlaň meskenim känem diýen" diýdi. Nazlyk Ayhanyň gorkýanyny aňlady. Ýylgyryp barşyna. "Dogurda walla şu ýerşime hal ýedil ýöňümizden bir aly gaplaň arlap çykaýtdy. Ya ýokurdan bökäýtdi. Hey, gaçyp oturjak ýerimiz barmy?" diýip şuna bermese zanyp gürlän boldy. Ayhan arsa dagyň diňine baryp, "Eşinden bir pelle, gelin ýerinde durun" diýdi. Alýoşa ýylgyrdy.
Arsa Ayhan'ın egine kaktıdı. Yer korkmasana. Men büzülgüde kakım bilen ýöňüm 2-3 gedek bolup görüpdim. Aňarda 5-10 minutdan açyklyga çykýar. O ýerde kalgozyň ýalyp buğdaýym bolmalydyr diýdi. Ayhan köşeşini ýaly bolsa-da, onuň ýüregi ýetişýärligine görselýärdi. Köp wagt geçmänke, dogrudan ýank gelýän darazyk jülgüleri giýinilip hem-hemden ýetdi-de, olar edil ýeriň aýasy ýalyp maýsaly meýdana çykdylar. Muňa diňe Ayhanyň däl hemmesiniň öýrti giňip ýürekleri düşýän ýaly boldy. Oğlanlar dem diýişlerine alýansalar. Togor zümzüme hem gül ýygynyp diýdinden bolup ýatan maýtarga siňip bitdi. Arsa badabat dürbüsine ýapyşdy. Alýoşa ýegininden asalygy planşetinden günlerini çykaryp bir zatlar ýazmaga başlady. Nazlyk küreýäniň ýüküni söýüşdirip otlamagy berdi. Ayhanam özüne iş tapyndy. Ol torbasynyň bir ketemen söýrek çykaryp suw bilen şapyladyp ýemäge durdy. Oğlanların bir ona singirini girip, "Ýa mazıg aýdynmy?" diýende ol, "Eger güni bir ýaly. Öýde beýle çalt azyga mogum göli, dağa çykdym işdämäçiler ýa" diýdi. "Şo wagtdan beri betdi günni. Nazyk hazymelik gola" diýdi. Ayhanyň ahyr gahyr geldi. "Bolsuňy nähilay? Ýa-da öz çöregimi ýen, baryň işiňe de boluň da." Arsa hatga oturun Alýoşa dürbüsini boldy. "Me, har depesi gaýryl dağa seret. Şonun aňyrda başga döwletiň ýeri başlanýar" diýdi. Alýoşa ýazgysyny goýdy-da, gözüni dürüýün tutdy. Görer göde ýeňiljek dumany birini oturan belin dağ has gulaja geldi. Dağın depesine ýutgyjyp, gara bulutlar burun boluşup ýördi. O dağın aňyrsyny nähir adamda ýaşaýak. O ýerde de şagalar bir ýaly okap, şu mahalam kanikula çykdyrarmyka. Alýoşanyň birden şu döwleti baryp göresi geldi. O ýurdun şagalary bilen dostlaşmagy ýüregi küýsedi hemde ezetiniň bir gedek çygan ýary onunyň göçüp ýörmekden heminem diýilmezmika. Hasan bilen ýyly belli bir ýerde ýaşar kak diýip beýrenini ýadyna düşdi. Adamlar terhet diýen ady näme üçin oýlap tapdyryk diýdi. Nazyk Alýoşan gapdalyny goýan dürbüsini gözünden aýyrman. Ýaşlar bilýän ekeni. Näme hemme şpionlar terhetde sulýamy diýdi. Her gün mektebimizde dostluk bolanyny, wajat hemmet hergesçiler bolmasa, onu bir gize rahat ýatyp bilmez. Gündüz arkaýyny okap bilmez diýmedimi? Ayhan onun elinden dürüýün aldy. Hemde ýerinden turup maýtalga tutdy. Togor gören oklay, kellesiniň gyzygyna gidip ada şaýmasyn. Arsa niýedir al-Saqi ere dağ gerişlerine umytdy nazaryn etdi. Bilýäňizmi oğlanlar? Biz bu mahal daşımıza serket çekmedek bolmaz. Onu bizim umut ýaşaýyşymyza göýgi diýen duşmanlarymyz mecbur edýär. Ýöne dünýäde adamlaryň hemmesi wagt yerini serket diýilýärdi bilmezler. Olar biri-birini dogun bolarlar. Biz o mahallar ullukan adam bolarys. Ayhan kikir ulludy. Bir de kalgodyň garaguly sopagan kyal sakkal çykarym kany. Birden garryja adam bolaýsak diýdi. Alýoşa Arça bular sana kim aýtdy diýip sorady. Ayhan ýene ara düşdi. "Ey nazlyk, hani bil men ýöňelerini ýasym." Ayhan ýene ara düşdi. "Samyrla malay, garryny doýurdy-da, agadyna näme gelse aýdy bolsa. Barynyna togor tapyp gel." Arça batinkasynyň sözünden bagyn daňyşdyrdy-da. "Ýok Alýoşa, men olary özümden tapamok. Kakam gurrun berdi" diýdi. Kakamın bilmeyen dadı yok. Avşam öye varanda, doğullakı bir etajerka dost olup tapır gördün ha. Kakam solun hemmizin okap çıkıptır. Yöne izem gölü kitabı gedeklerini yaltarak diyor uklayı. Ayhan mekirze yeri vardı da. Nazlıkın kakası gölü bitinime kıskanış dedi. Nazlık ayşeyen bir deyip ona topuldu. Ayhan ona tutturman kikir gülüp maysalın içine kaçıp gitti. Nazlık kaptarını yatan daşlardan bir gözük yalcığını beýleräkde otlap ýören küresini gyndydy. Ayhan doguraýdy ýa, gaskan skemi ýokla dedi. Ayhanyň gidenen şol göri o birden uly-uly wägirip, ýykyryp sürüşip maýsaryň içinden çykdy. Oğlanlaryň üçüden ýerlerinden wewgaldylar. Onuň demidemine ýetmeýär, ýüzi ak tamdy, duruşy öyle galpyldaýady. Ayhan taňa näme boldy? İran çakdymy diýip, arsa dili tutup
Bir zatlar vazlı etsek bolýan Ayhanyň egini tilterledi. Alýoşa ýerde ýatan baklaş kany allyda hasır husurun agyna tutturdy. Nazlyk bir Ayhanyň ýüzüne bir de maýsarga tarap howatyly berdi. Ayhan döken taşan edip bir kovur suwurdy zordur. Gagaklyň diýdi. Üçürden göýden petirip, "Hani?" diýişdiler. Ayhan Allah diýerdim. Kör adam ýaly bir elini äger bir maýsarga tarap gördü. Ho, taýda diýdi. Oğlandan ýennam sümşillep gitdi. Sebäbi Ayhanyň bolup duruşy eýmilmese däldi. Alýoşa Ayhanyň gözüne dikarna feretdi. Tas gıygırını ýalyp, "Hany tugur?" diýdi. Ayhan indi bir näme gözüne geldi. Hiç ýerde ýok. Gaplan ýeni bulaýmasa, diýdi de birden zörledip uğradı. Arşan onu ýerbet gahar geldi. Gapsan aýkeňi, o hem gözüňe görnendir. Zöwetdiňi diýdi. Dürbüsini alyp o ýany seyretdi. Ne gaplan gördü, ne de tugur. Küläniň eýerini goş golumly asyşdyryp durnazyk. "Hey, zat görnýärmi?" diýip sorady. Arça bir kuş gaýra "Towar, towar" diýip gıýgyrdy. Oň sarahan ýan tezi ülpülleşip oturan maýsalan ýüzüni darap, ondan maňryk getip dagylýan berdi. Emma towurdan jogap eşitilmedi. Arça dagdan sessiz ýünsiz ýere düşdi. Alýoşanyň elinden toň kataryny alyp oksurdy hemde "Ýörüň" diýdi. Alýoşa bilen nazlyk ikisi sesini ýüzüne çykarman, oň ýygyny düşürdi. Emma Ayhan bilen hak sok edip niyeti galmady. Arça onu aňyp ýerine gaňyrlyda "Galay" diýip diýişiňizdi. Ayhanyň göwnüne bolmasy. Arçanyň elinde tüpeňem ýözüne tarap gediren ýaly boldy. O dostunyň otlukly nazaryny düşenip bu samsyk gaharyna birden "Atarmy nädirmi?" diýip ýokşa gurulmasyny şo wagt ýadyndan çykardy. Ora asrynyk bilen ýa-ni onun meş ädim geçip geçmän kärer ýöňlerinde maýsalyň içinde bir hasar geçdirildi. İlki şörlüşini ýaretdilerdi. Arça tas pışırdap diýen ýaly "Ýatyň" diýdi. Oğlanlar tapır tupur maýsalyga süýnüler. Ýoluk hastalylaryň arasyna gurdy, tüpeňiň gulugynyň şarkyllap şekillenýär. Hemde edil ýoň ýanlaryna maýsaň ter ballaklary kimdir biriniň gözi ýok ýerleri hemde basdyrat gelýänini eşitdiler. Arça gözüň mürködäýdiň bolýar diýip demnal manýan ýaly toň kataryny çenep iň diýýärdi. Emma birden ýan oýlaşyp, asyl ýoň ýanlaryna gelene şygyrdy, bir gapdar sowuldy, onuň kim daşdaşýandygy mesemälim bildirdi. Arça ýanlarym nazyk güle Alýoşa ýuwşadan dikeldiler. Ayhan gül herem ýatyrdy. Olar buk toklaşyp şygyrdynyň giden tarapyna ýöneldiler. 3-4 adım geçip geçmän keler. Arça arkasyndan daha gaýrlyny ýaly uludun diýmen aldy. Ýözüni maýsalyga lampa goýberdi. Oğlanlaryň bogozy gurap, ondan zat soraýan bilmediler. Arça näme üçindir kirişen dat ýokmadyk üstü başyny kakışdyryp ýerinden turdy. Hemde asgamsy jylyp, "Ya, hiç ýara galan" diýdi. Soňra entegem galman ýeten Ayhana göz düşdi. "Sen por men gursun Ayhan, o gaplan diýäniň göreli." Ayhan göle hezneşdenden, "He? Ay ýoga" diýip ýerinden turdy. "Ýok, görmesem inanman." Nazlıkany şu tüpeňi sakla diýdi de Ayhan maýtasyga urup gitdi. Ayhan gorkudan gaplan dogurdunum kän el görmedik möýle gözlüp edil sarylyk ýaly hemiz gölezi eken. Olar utanjyna sapady ýaly gyzaryň ýüzüni gallyryp bilmeýän duran Ayhan üstünden esde salyp hedredip gülüşdiler. Ondan nazlygyň uşagyny gören boýuna dakyp ony ýitmegi temmi ýöküminde Ayhana tapşyrdylar. Urtu toğurun gözüne çykdylar. Dört yerden toğur diýip gıýgyryşyp maýsary başdan aýak dörüp çykdylar. Emma gıýzaga uýagasan ýaldy. Diňe şu ýerde gaplanly mesele bir ýaňara gedilip maýsalygan bardylar. Toğurdan derek bolmady. Ýa şini bezin dürsen oğlanlar üstlerine abynyň inneki belanam has we emin işdigine düşünüp olar gorky hem ezýizlik duýgusy basmarlap boldy. Hiçbirinden ses çıkmayadı. Ýöne bir halky dymşyk hemmesiniň şoburda taktı.
Togor hükmen tapmaly. Onu tapman oba durulmaly diýerliň dostluk hem ýollaşdyk boğazlar aktadygy. Olaň birden ula adam bilen kam meňzep aladaly ýüzlerini bildirýärdi. Hemmesinden beter arsanyň kellesi salt işleýärdi. Ol bir ýerlere has beletdi. Soň şüýnem toguryň gidi biläjek ýerleriň älisini gözüňinden öwran geçirip çykdy. O ýerleň älisi howpludy. Maýtasylyň göňüň guturýan ýerine diýsen soň hem köter dawady. O da ýadyna düşenni arsaň ýennam jan gowşap bitdi. Şep tarapda tergetçilerin gelmek himi türlün ýeri bardy. Oňa barmaly ýerligine togur bilýärdi. Sagda boldy. Onu şöyle diýerlere başlanyp, olardan geçen ýerinde ulu maşin ýoly, öňdäki suň zawynýady. Ol derelerde ha toguryň asla işi ýok. Tebe bu taýda ne oňly otwady, ne de gülgülelek. Arşa bir samsyk beýjagan nire ýitirmurluka diýip pikir etdi. Nazak, sen Ayhan bilen sağ tarapdaky dereleri barly, alýoşy kemidem öňdäki zawy göreli. Size tapsaňyz bile gyýgyryň, bilim tapsak tüpeň atar diýdi. Haýdy men öňdäki jülge tarap ýöneldi. Ayhan boyunny bagdaňdan ýokuşup, kes kellem ýüregi gelmeýän gölen ýürek. Göl, şahide ölün. Nerede doğuştur idi? Yavru var ya nazın iyini düşürdü. Vağın kırıkına gelin matlarını alıyorsa sıyırının ödüm duymanı geldi. Pamirde beyle cülgeni görmeyendim. Cülgü doğurdunun popukturuzudu, sundu, barankıdı, yoğuzdu. Onun içinin geçiyen ulu yol aksa tapak yal toğruncurak aşağıda bakı çöküp bağırın göğün tül dumanın içine gözden itip gidiydi. Yolun geçiyen yük kem sudaşalayan maşinler otlu çöpün qabından inay değildi. Bir olun ketem geten oktu. Dine kırmıldaşıp baryan görünüydi. Arça aşağı serelip an kolup durun yollaşına iyilme çekti. Alıyorsa kırasına kendirme. Başına eğlenir dedi. Olur dağın boyun seyir vurdular. Nazlıktaki taptık deyip ınhaka yığırır tamat veren iki dost esliyer ettiler. Teve buların boyun sıyırıp barayan zülgözü in belki iyinse tamada yer koyun oktu. Emma Ayhan'ın gülüsüne gidip giden yalpak derelerin damyadı. Birden kaygılanıp barayan alıyorsa arsa deyip kaygırdı öňe topulup yerden bir zat garba vardı. Arsaň dili tutuldu. Ol dini elini alıyorsa awlutdy. Ol gıdırlı guppozu göwür gaşly. Düğmeleri şangırdap turun tärece şelpeli tahyýady. O tahyan togur toýlarda giýýärdi. Bayramlarda giýýärdi. Arsa sala atar ýetsaga gelip turun tahyany ýüzüne tutdy, sojap, awyň arasyny alýoşa bagtymy ýatdy diýdi. Alýoşa ýödüniň ýagdaýy aga ýakyn bolsa-da, zordan saklanyp dostuny köşeşdirmäsi ýa-ni. Arsa näme üçin beýle diýär? Gyýjaga hiç tatwurun näler? Näme görersiň o biri oýnajak bolýandyr. Men bu gyýdlara belet. Olaňmy dama pikiri oğlunlara gülmek ahyrı. Emma bir tahyanyň oýuna yer galdyrmandygyny arşa bilýärdi. Soň şünem göz ýaşyny diňdirmek başarmady. Bular näçe şeýsin? Men toğurdy ajdarla durup barman. Bu menem oý dağlarda gaplan alsyn. Ýö ajylyn, suwsy gataýyn. Ýok barman. Ol şunun ýaly agyr oýlary batyp durka birden. Arşa Alyoşa, gelayın ey tapıllı diyen iyincecik sereştirli. İkedem ağıtan kursup ses geliyen tarafa gaňyrlylar. Ne sana gerek boldy? Sağ taraftaki belin bayryň üstünde nazlyk, onun gapdaryna küläriň üstünde togur, ýyr ýanlaryndan sary gülüsini tüýräp Ayhanly ýuwaşdan aşağı inip gelýärdiler. Urrey diýdilerdi, oğlundan ikidem maýsalyň içi bilen gelýänler tarap aýagarlanylygadylar. Has edişip olaň ýanyna eten matlaryna arşy hem gaharlanıp hem begenip, "Hey yer çeken, tasa ýüregimi ýarypdyň" diýdi. Ýeljaklaw oturan toguryň ýenjigine şapbat çaldy. Ýöne arşy toguryň ujogyna kyzady görüp, "Ey bu keýjegi" diýdi. Godokda bir näkek oğlazgynyň gözlerini ogurdy. "Jan togur,
Menem uzağıma alıp görevinne. Togor egilip eňejigi tartylap turun oglugy emay bolupdy. Habardar bolup turaýmagan. Toýuna dögülmüşi. Öňüm tutsok bolup tas ýüregimden çykypdy diýdi. Arsa keyjigi meherli uzoklady. Onuň depirjekliňen iýinçe aýajyklarynyň bagyryna bassy. Hemde tez başyny, garaja gözlerini edili zadylanan ýaly ýuwran syýnlady. Ol ogluzygyň ýetirgen nämedir bir zat küýseýän tüýjümek aksagdyndan emay bile oşudy. Ajypdyr diýip togurdy. Geyzagat bolsa atyň üstüne hanan mert bolup barýady. Garajara batyp haly ýüzde ýürenip gelýän Aýhan heme togura alkem görüp gitdi. Hemem boyunna agyr ýük bolup düşen kedir hemrasyndan ýerledi. Ey oğlunlar, şunu ya gerekli gedegine ýedeliň. Ýogsa da ýuwlya kesin taşlaryn. Näme bu gölemeň iki dowup bir galanym mydyr? Diýip gaharlygy ýyrdy. Ýöňden bar ýandan dördüsem gaňyrlyp seretdi hemde onuň güleýäni ýöresek bolup uly basga galýanyny görüp ýerli ýerden gülüşdi. Ahir ýene-de togur dözmedi. Bu ýezagat ogluzygy arsan ýerine berip atdan düşdi-de güleýäniň ýylyny şiýiklap başlady. Janawar şondan soň Aýhany käýindirmedi. Olar esli ýere aýran çykdyry emma ne sığır sürüsünen edi, çopana düşdiler. Ahirinde de öýlenler hali surnugon soňlar, kim demdiňizimiz alalyň hemem. Şu haram bilen güleýäni ýa şüýrde taşlalyň. Ýa-da güýlüp küläýe ýükläliňdi. O wäk edeliň diýip bir oý ýynandyr. Olaryň garyn gaçan çöreklerini paýlaşyp iýme oturunlar. Şol günün bolaýsa beýş on edim beýli ýanlaryna düňdürlüp ýatan pet gotur daşyň aňyrsyndan termen ýok. Ýeliňizi gallaryň diýen adamly ýogyn tileşdirdi. Çağıryň hemmesini näme düşünmän aňtan gollular. Bir wagt olaň gäwüşemesem galdy. Demlerim surunaýaly boldy. Elimdäki iň soňky diýişlem çöregimi ýaýdygym elim gallyryn diýip taýinlerim oturun Aýhan ýanky ses gaharlyk aýtaryny görün ýylynyň ýörtürdi. Agdyna kyn ýutman ikelnem ýokor götürdü. Dogrusa buýrup ýene bir gerek gaýtaryny aýdygy. Oýdaklan galanlarym Aýhanyň diýsen betgeliş kereketini gaýtarajakdyr görün. Ýerne daşyň aňasyndan aly ýaly bolup Semyon Prokopchenko ýanyň ýene iki san soldat bilen çykaýdy. Aýhany ýem ýa-da ulan gollaryny zordan sallady-da Semyony seredip "Pehy" diýdi. Semyon Prokopchenko bunuň üstüne abandy da gülüp durşuny ene taňy gerek bolsa. "Ýara galtymanlar. Bir ýerde näme işläp oturýarsyňyz?" diýdi. Hemde ilki gözlerini möýredip durun gülejigi, soňundan toguryň zorlap otyrdyrjak bolýan keyjegini sypalady. Görýän welin aýgyda oňupdyr. "Alýoşa bu galtymanda ýem senem atrýadyny goşdulammy? Bu rahmal bolsaň sergetden aşyrar." Alýoşa bu oslanmadyk ýerden tataşan täsin serjantyň arkaýyn gepurşuny näme diýjegini bilmedi. "Meni tanamok" diýip de gahar gelip gaşlaryny sıtdy. Bulan hiçtem galtamannal, tergetdini maşmy islämdi. Prokopchenko Alýoşanyň şeýle ýeterjegine. Ýollaşlaryň diýsen ahlaslylygyna gowuny hem geň aldy. Ol ýö gowunjyň daşyna çykarman, ýanyna egrilip durun soldaty öýdünip. "Wano, ana bulan hemmesini öňüňe salyp zastaba äket. Özüm barýansam hiçnem goý berme" diýdi. Ýylynyň arşy ýerini sürap durdy. "Semyon, näme diýdin?" Prokopchenko onu görmeýän ýer arkaýynçyly motludy. "Senin günäňiz uly. Birinizden gadagan edilen donydy gezip ýörsiňiz. Ikinizden kalkozyň gölesine gurlapsyňız. Üçüncüden awsuruk düzgünni boýup keyik tutupsyňız. Wah ýahliňizem gowurýan göl näde ýöl gulluk bozumy ýerine ýetirýän" diýdi. Arşy Semyonyň şanydygyna oýunyny düşünmän. Garay gözleýän ýal gapdaryny duran bana seretdi. Gruzin ýanynaky süperje kelte soldaty ýylgyryp gözüni panýar etsedi. Onuň burnuluk udyýyn ýüzi edil ýanky aňarsyndan çykan şal daşlary ýaly agyrdy, doňup durdy. Ol ýeňinäki awtomatyny ýerine aldy. Aýhan şunu zor vurdy. Alýoşa bilen Arşa gaharynda odaklaryny işlediler. Togur öýkülen ýaly ogluzygyna görüldi. Diňe hälin bäri için hümlede oturun nazlyk ýarlyda ýerinden turup. "Bir hiç duýguran bolmady. Göle türden galypdyr. Ogluzygy togur tapdy. Bu taýyk gelenmizden sebäbi sopany gözledik. Siziň bir tutma hakyňyz ýokdur. Şeýle gerek Arşa" diýdi. Semyon Prokopchenko gelip toguryň ýanyna geçdi. Onuň gelinine ogluzygy sypalap "Şeý diýsene.
Eğerlerini şeyip düşünürüp aýdaýsaňyz bolmaýam diýdi. Yüzünü galdyryp bilmän oturan Aýhany üzüldi. Eliňe gowy galdyran ekeni. Iki oğlum ýurnurum ka diýip gara janym galmady. Sen el galdyrman nidin öwrenip ýördiň? Ondan ol Aýhanyň gürlerine garaşman galtamanlar maň gulak asyň. Tiz wagtdan güýçli şagba geljek. Heýlin men gobaga edin. Gölänim ýanyňyzda ýakdyňda ferma tapşyryn. Endiden beýlägin. Muň ýardaşa gitmäň. Düşünüň, muňa terget diýerler. Tergetde hemme zat bolýar diýdi. Ýap-ýaňa meherli soğugyny döküp turan güneşli asmanyň ýüzüne eýem lemmer bulutlaň süýjüp uranyny sagyrar diňe şu ýerde duýup galdylar. Semyon Vanohim spar soldat tiz wagtdan ýöz postlaryny urdular. Sagarym hayr etmän ähli goşgulanlary ýygnashdyryp, ýeli oglokly togary küläminip, bulan saptyr mozogyny gölýeten sebäpli kejirligini goýan göläni edip owa tarap gymylap başladylar. Semyonyň habardar eden weriligi kän garaşdyrmady. Olar uly ýola düşmek üçin ýolsuz ýodasy sol ozo dereden ýaňy ýynyp uranlaryna edil depelerini aýylgan suyok gürläp, sağ tarapdan ýedini 4-5 kere ýyldyrym satdy. Bir haradaň turjagyny duýun ýaly külek gün tedini skarman ýören halyna ilki hokurunyp, soňam haýkyrdy. Bölejik naýyn zarmy boldy. Keýik uglazygy gozgulaňa düşüp göllerini elekçeli etdi. Diýsen diýmesen golaň daş töweregine egenlerine ýoňsuz sowuk damjary patlap damp başlady. Ol agyr damjaryň ýyly bolsa güýçli sagwa ýagdy. Arsa urtut bir ýere gasyp gutulmasalar zuda bir helak bolmadyryň howa garalýady. Belirden güýlýän ýaly güýçli ýagyş eglenmän dünýäni suwt etdi. Baryan derelerine belli bir ýol ýoda bolmady. Fiilin getirin daşlar yatan ýerine ýatyrdy. Daşlaryň ýugurun ýüzü erildi, erbet tipan çakdy. Arsa müzderip eýem fillim maýulun Alyoşanyň goltugundan mähkem tutup barşyna gaswatala özlep, gynman töwrüni garanjaklaýady. Emma büjülgüde eger ýekesi dagy deşik görnäýden edersin. Garaşylmadyk bir any şeýdip her öýse kesip gerdenlerine çekip barýar kalar. Näme üçin töwrüň minip barýan ýawynyň zaloguny nazdyň elinden aran Aýhan birden oğlumlar gowok, ona gowok diýip gygyrdy. Ağzyny böwürtlerini tikenini şepi gaba oturan gowok, o diýen ul bolmady. Oňa küleden öňe ähli ýerleşdi. Gadanaklaşyp ýörüp ýürep gelýär kere gaty bir duýmasalar bir demograk gowokda suwutdyryşyp oturan batlaryna gyzgynlar gaýdyşyp galpylaşyp başladylar. Ýagşamaz aly ýedilen küläniň arkasy her ýyldyrym sakanna ýalpylap gidýärdi. O jenewir ýözüniň ters täriine gynyp ýa tutýan ýaly. Daşarda gözlerini tüyüp gymyllaman boýuny sallap durdy. Arsa gowyň duşa aýşana öz ýandan herilip durýan birden Aýhan gozgulaňa düşürdi. Ony hem şeýle gowyň agyna dıýady. Nazlyk göläniň bagyndan mähkem oturşyny Aýhan näteňe ekeniňe otur da bir ýerde. Näme bir taýdy saň öýüňiz badyr diýýärmi diýip gyty gatyrganda. Ýöne göli Aýhanyň bolşy däli. Ol edil uşşok kuşýaly has edip gözlerini mölerdi. Arşanyň alkymyna dykyldy. Arşa bir zat bolan agdyda näme boldy diýdi. Aýhan gowyň düýbüne ýerine otdy. O taýdy. Adam kellesi ýatyr. Badabat hemmesi ýörgökden geldi. Bir-birine gatyryşyp bärik agda tarap tüýşülökdi. Towra halyk ejizlep, "Edizany, mene gorkýan nifsum zarurdy." Diňe Alyoşanyň adaryny derdi. Gaýta, näme umut göz ýetiren bada, hany diýdi, emeleklep gowyň düýüne bardy. O ýerde edil güýçli elektrik togy geçýän nawlyň ýüzüne çekiren suratlardaky ýaly iki gözü bilen burnunyň deşigi goňkuryp duran adam kelle sanagy asmana terip ýatyrdy. Alyoşa kelle sanagy emaý bile ýerden götürdi-de, gowyň agzyna ýüşenip duran ýoldaşlaryň ýanyna geldi. Dowar edil alkymyndan çykan kelle sanagy görünmadi ýeline oglum taşlap wägirip taşary opturdy. Aýhan gasaýmady sanra urdy. Nazlyk güdüni erbet gyýşardyp aňarsyna gürüldi. Arsa towaryň elinden tutan oglazy ordan tutup
Alyoşa, yok etsen elindekini. Adam barın gülüğünü yardımla deydi. Alyoşa buların neyem şüyn beyle başka qalanlarını düşünmän. Size neyem ollu? Şundan korkýaňyz mı deyip ýeň aldy. Hem daşarda ýagşyň şagyna digdenekläp duran togur öýlerini. Agy neyem beýip durdun, gel korkma. Bu gatsyň kahyry. Togur agramjylar, elindekini yok etmesen bu ýöwelerin göýüni giyirmen deydi. Alyoşa arşanyň ýüzüne etdi. Emma onunum özüne çiğit ýar duýguluşlyk tapman, gaýta ýigrenjiň alamatyny duýdy-da gowukdan çykyp elinde kelle sanagy, küläň eýeriniň asyly goşgaltasyna saldy. Enne boldymy? Diýip ol toguryň elinden tutup gowy ýyrdy. Deňe şonundan ýarysynyň ýüregi ýerine gelen ýary boldy. Nazyk ýerişiniň üstüne sürünip duran biýedip göýlejigiň garnyna şappa çaldy. Alyoşa, ýan kelläni näde belli biläýdiň aý diýdi. Nazyktynyň 5 metergen galyp oturan aýhan, elläniň hem ýaş uýun ony haltaňa näme üçin saldyň diýdi. Togur sozamasyny innini kesip, şu hayrany mekdemedäk anatomiýa kabinetinde göremdi, gorkup janym çykýar. Oý bu ulunyň ýürek güllügini diýdi. Ýollaşlaryň bu bolsa Alyoşa täze açyşdy. Şonuň üçin olam geň galyp bilgirdi. Siz meni oýnaşyk bolýaňyzmy? Kelle sanapdyrdy. Pamirde ýanky ýaryny köp tapýarlar. Men kakam, tergetsem bolsa arheologiýany oňat görýär. Ýankyňam şoňa sowga edip alyp barjak. Alyoşaň ýaly hereketini, her bir sözüni hellen bär üns berip syýnlap kimdiňde oturnarsy, ol arheologiýa diýdiň näme diýip sorady. Arheologiýa? O näme? Anka biziniň bir mahallary ýaşap geçen halklar bar. Ana şolaň durmuşyny, medeniýetini öwrünýän ilmi arheologiýa diýilýär. Düşdüňmi? Düşdümle ölü ýaşap geçen halklaryň durmuşyny kelle sanaky güle öwrenmeler ahyry. Olar hakda köp kitaplar bar. Da bolmasa gadim dünýä taryhyny okap çykaýmaly. Alyoşa goýa diýersiň bu meselede köp sorba sowadan adam ýaly goppanzyrady. O diýen kitabyň az gadalýan her kelle sanakda bir ýaly bir adamyň ömrü gizlenip ýatyr. Kakam şey diýe, on geçmişden edi berýän gurulmaryny dinläp doýup bolanok. Etli wagtlap hiç kimden hiç çykmaly. Deňe diýinman ýagşy goýýardy. Häli de wagt küle ýer peşeýärdi. Ahyry Halif basmarla ulan, bir ýürek gysgynçdamışlygy ýene Alyoşaň öýdi boldy. Näme üçin bir ýypdamışyp oturýarsa, bary bir ýagşy diňleri alýar. Gelin gowsy diňlerini diýseňiz men size kakamyň gurrun bilen bir riwayatyny aýdyp berin. Dördüsü dört ýerden aýt boluşdylar. Hem de bir täsirine uğranjyň ähli zatdan habarlygyna gözleri gidip ony dinlemäge başladylar. Kadim zamanlarda, mundan 1000 ýylda uzun, bol suwly Zerewşan derýasynyň kenaryna Sogut diýilýän ajaýyp bir ýurt ýaýra oturar eken. O ýurduň ilaty oda çokunypdyr. Iň güýçli, iň gudratly zat günlük pasap etdir. Şoň üçin her gün ýerden günnegonni uly bagyt gazaplap, onu ýüzüne tiripdirler. Ýoluna Hudaý ýolaýdypdyrlar. Dämesýär sogdular, dünýäde adyn tun zadyny öňretdirler. Sogduň şäheriniň äpet dergüzleri asyryp, o ýerden her gün üstüne ýüpek matalar, kişmiş, bagta, badam ýüklenen agyr kergenler, Horasana, Hindistana, sınmasyna tarap alys ýollary rawany bolur ekenler. Ýurdun şahy Sogdiýan akylly kim gadaplady bolupdyr. Ol täsin hramlar, köşkler sallyp, öz şöhratyny hem adyny bagy galdyrmy isläpdir. Sogdiýan öz ýurdunyň ähli ýeriniň atly ustalary, hurosçylary ýygnap, hramlaryň diwarlaryna Hudaýlaň, Sogdan öňýän nazyny gymmatlaň azap gyýdgerinden, özüniň hem edermen nökerleriniň suratlaryny çekdiripdir. Irat orada beýik hökümdar Sogdiýanyň galdyrýan köşklerini, hramlaryna sokunmaga ýygnanyp, ajaýyp nagyşlary, suratlary haýran galar ekenler. Bir täsin ýurt şeýdip, paragat durmuşdy, ýüzlerçe ýyllap ýaşap gelipdir. Emma bir gezek Sogdiýan erbet düşürýär. Düşünni onuň ýalyny ýygy gözel zindany hem adamat atly iň söýgüli, iň ýynnamatan duşmanlar elinden zorlap alyp gidýärler.
Sogdiyandan atpatman kavgiriyerlerini, paalçılarını hem münesçiyimlerini yığına. O görünü ayırgan üstüyüşünü yurmağı buyuruyor. Emma qara qarınlarını doyurup baylıklarını köpeltmekten başka da adalet etmeyen semir görüyorlar. Dinle müzdörleşip eginlerini ısıyalar. Paalçılar değerlip korkan mursup her tıbırdat diye. Hem Sogdiyanı yarancak kolup yaran tüldüyor. Sahipalara yırtılışıp gidin, güýtü kitabının başka dünyadan bir haber münesçiyim, ağzını köpürcüklödüp, yüzünü asmana tutup kellesine gidin, yarancak sözler aýdystyrýar. Qaragay, bulan hiç birinin cevabı da hükümdarın göğünden turmuyor. Şu yerde onun gıydı, gödüldiğinde kömög yetişiyor. Baratatlı şağıydı kakadına, ey beyik hükümdar kakan, sen düýüşün yorgudunu sogdun içinden gözleme, onu daştan gözle. Yurt geriyen dervişlerden sonra yine şol raydar diyor. Şondan Sogdiyan bu kura küydügarın labasına girip, şehirstanlaki en ulu kervan saraya barıyor. O yere dünyanın eğli kuncuğunun yeniyali, bay teyazırlar, yurttan yurda aşıp yürün dervişler, har yerimli, horusanlı, Hindistanlı alimler, hileler tüyütüyorlar, şahlar yığının yazdı. Ola adamlar yurt barını töküp yürünüşün, rıdattan havarlıdırlar. Sogdiyan hem öz küylerini teyazırlara satyan kişi olup, olan gurrunun dinlemek istedi. Zindanın aydanlar doğru eken. Sogdiyan onun oğadın başında, Hindi şahini içisi oturun bir 3 milyon kaptırına varıp, olan gurrunun dinlemeye başlıyor. Sonra baş ak hilleli, orta yaşlarına akbar horatanın adam, şehri gurrun idi oturun eken. Amgar çöllün şuur çekip geliyakayak yollu, Sogdiyanın Hindistan'a iverin ağır yüklü kervanını Arap yurt vasarları talan ekenler. Ganimler Sogduların eğletini öldürdüm edip gidiptirler. Olurdan dine birinin, kervan marşının salacağını var eken. Onun iki kuluğunu hem burnunu kesip gidiptirler. Men yemay bilen o betbat Sogdilinin başını kaldırıp su verdim. Kervan marşı özüne gelenmadi. Şu gurrunu verdi, ey rekimdar adam. Araplar bizi taaladı, ehlimi de kırdılar. Meni bolsa şu ýagdaýda taalap. Bar gitti doňuzdan vurun hükümdarına ait. Muhammed'in kılıcı haydi imanini soğudun damağına çekiler deydiler. Oraya da çekirtki yağlı. Ne taan sağcak guavlarda ne de rekim şipavat. Ey rekimdar adam, ben batım ölüyen. Yönetkeninin yekece dilegim ma. Kudrotlu oğudun hatirına yalvaryan. Bardoğun, beyik Sogdiyan'a haber ver. Emirin leşkeri yurdime hoop talya. Eğer olara geleyse, Zerevşanın su yerine kan akar, koy yara ustıp bilyen, Sogdilinin eğli sögücü tayin bulup dursun. Kergun başı, şondan don zanını asmana tapşırdı. Bu ağzı havarı Sogdun hükümdarına barıp aydaymak, bana katı ağır düşüyor. Belki inanılmaz, belki de gadabını tutup başım keser. Ne edeceğim bilem yok. Sogdiyan horusanlığının ehlaydınlarının doğurduğunu berzigem ikerzinden ben köşküne gaydiya. Hem de yalyağıtı yaranzan göriyerlerini, parçalarını hem münesçimlerini ölüme hüküm ediyor. Sonundan da hükümdar hayal etmeyen, Sogdun ehli kuncuğunu sapar yollap, yurdun üstüne güýçli düşman geliyor. Her kim yarağını alıp tayin vurdun deyip tavşırıyor. Özü burada berin dağın tepedenine kuşuşta da geçip bilmediği hali berin kalatırıyor. Ol köşkünleki ehli gımmat bağdatlarını, altın pullarını, anamdar ket hudalarını, alimlerini hem maşgalatını şok alayığına yadı. Sogdulun in edermenlerinden ulu koşun topluyor. Sogdiyan çeýdip emirin leşkerine garaşpýar ki, bir gün onun huzuruna ýegini soğutly gözleri ýanyp duran daýaw bir ýigit gelýär şeýle diýer. Ey beyik Sogdiyan, men şu bıçağım bilen 2 tane yol öldürdüm. Meniň ýene 40 tane arslan ýaly ýigitlerim bar. Olaň her biri 10 ganymy gaýtarar. Bir sen raýatyňda däl. Bir hiç bir hükümdara boyun bolmagy İslamdyr. Ýöne meni hem ýigitlerim arslan ýürekli garry dädem, sen ýaryňy berdi.
Bar oğlum, goňşumyň üstüne hoop awantyr. Enşimi ýyllar biz olar bilen söwde edýär. Biz olara goýun berýär. Olar aýallanma hemmesi özümizge geýer ýaly. Aýallanma hem özümizge geýer ýaly mata berýärler. Goňşumyň ganymy biziň hem ganymymyzdyr. Bar oğlum, bu agar günne olara arka dur diýdi. Ey sogdiýan, bil eşitdik, sen düşmanyň ýolbarsynam güýçlümüşün. Şoň üçin maňa da uzy ýeti uzyň naýdalaňdan ber. Sogdiýan bir mertlige de hayran galyp, ey iki ýolbarsy öldüren batyr kim sen diýär. Men şörüň adamsy, türkmen. Tarhan men adam. Ey sogdiýan, Tarhan. Ey iki ýolbarsy öldüren Tarhan. Men taňyna ýan neydi de beýik hökümdar sogdiýan, köşüň ýeşigine duran nökere şaret edýär. Bar bir türkmeni gözel zindanyň ýanyna eldi. Oý men gyýdym oňa hemem 40 nökerini naýda bersin. Ondan hökümdar iki elini altyn tagtynyň öňünde madama ýanyp duran otly şemdany bolýardy. Sanrayan ýoýun tezin edip, ey keramatly Zoratuştra, oý meniň pamykdan pek ýalňyzgyrym zindanyň eline degen her naýdamyň uzu düşmanyň ganyna goýursun diýär. Zoratuştra ýa-da Zoroastra, gadymy Zoroastrizm, otparalyk dininiň ýetatyny goýan legendar adam. Hökümdaryň ýeri zinda sogtda iň owadan iň akylly hem batyr gyýdy bolupdy. Sogdiýan gyýdynyň paýgazyna batyrlygyna gowunyp durýan doňa sogut şalygynyň ähli ýaralarynyňdyr. Nöker Tarhany zindanyň hulguryna eltenmädi, o ýigit özüniň ähli gaýdusuzlygyny ýatdan çykarýardy. Bir mert jerin gözler ýanyp duran şagydynyň azap keşfiniň öňüne ejizläp dyzyna çökýär. Ey beýik sogdiýanyň gyýdy, mahtaban zinda, sen beýri gözellüň nirden aldın? Şagydy hem bu arslan sypatlygy görüp, onuň ýanyp duran gözlerine, buğurşuňky ýaly döşlerine nurany ýüzüne aşyk bolýardy. Nädil gyryp Tarhany ýerinden turdy. Men seni görünmädime tanadym. Sen sogdyň aňarsynak ymgyr-ymgyr söýleriň şiir Tarhan. Men seni enşeme tapar düşümde gördüm. Arslan sypatly suratyňy ýöz köşkümiň diýwaryna çekdim. Ey Tarhan, sen sogdyň başyna ýoguz günni şönne bile kömegi geldim. Gözel zinda, batyr zinda. Ey arslan ýürek Tarhan anaýt. Men kakam beýik hökümdar sogdiýaryň ýurdy üçin, sogdlar üçin sen ölmäge taýynmy? Gözel zinda. Men sen diňe gara gözleriň üçin ölmäge taýyn. Sen dogryň aýdýarmy? Tarhan ýerde şommaly oturýardy. Ata babamyň ruhundan, biziň mahallemizi ekleýän şölüň otlaryndan, uyulan arasda suwlaryndan andyşýan zinda. Ey hökümdar sogdiýanyň gyýdy, indi sen aýt, sen öz gözellüňi kime bagş edersiň? Zinda egnindäki yakut renkli hindi parçasından tikilen çawdyny şowurdudyp, Tarhanyň ýanyna gelýär. Hem de onun gözleri näze bile garap, sogdyň düşmanlar bilen boljak sögüşdi. Kim iň batyr gazaplandy? Şo ýigit diýär. Tarhan zindadan özüne kim nökerlerine aýdalýar. Zinda bolsa özüniň hasap taýygynyň ýüzüne türkmene 41 naýda berildi diýip ýazýardy. Tarhana ak pata berýär. Tarhan şagydynyň ýanyndan çykyp barýaka, ýygyna gaňarlap, gözel zinda, men senin şertiňe razy. Ýöneten azap köşüklerde däl. Keşe bilen basyrlan içi tüstelöýde ýaşamaly bolarsyň. Şoňa razymyň diýär. Zindanyň birden bowuldy bolýar. Öňünde bolmasa, bu algyrlaşyny inni hiç gaçan görmejegi dünýäde ýuwuşy. Tarhan, seni sogdyň düşmanlary ýeňip gel. Men mehriban adam bilen zynnyny ýaşamagy razy diýip galýar. Kerwin sarayda ak kelleli horosandynyň getirini şum habarysyny bolýar. Gaş geçip dağlardan düzlerden hoştap bahar ýygyny getirýän salkyn şemalyň deregine gazygyn öwüsip başlaýar.
Soğudun şart ögrüğünü möjekler ulaşıp asmanın yüzü gan öýüne dönü. Inne soğudularyň her gün yüzüne silyan şadiyan günüň nuru çypdy. Zerefşanyň ahuda akyp ýatan durus suwum garartdy. Baýylgyn şpela emiriň saňty goşunlarynyň alyp gelýän betbalçylygy. Soğudun iraty üstüne dökülen ýoguz düşmana garşy ençeme aýlap söýüşipdiler. Olaryň setmiňsini garapdyr. Emma mundan ýoň paragat turmuşda ýaşap ýören soğudular. Ýurtlaryna aşym öjek ýaldaran aňyrty uturmaýan ganymlaň darbylaryna soňa wakat gelip bilmendirler. Beýik hökümdar soğudiýan galyk gaçak goşunlaryny alyp ýere çekiripdir. Ahyryn beýik dagyň depedine saldyran täze galasyna goranmagy başlapdyr. Tarhan özünün 40 ýigiri bilen düşmany şo gala goly getirmän 10 gije günlük arslan ýal söwüşipdir. Şo söwüşdi. Onuň batyr ýigitleriniň köpsi gyrlyp, Tarhanyň özüm ýaraly bolupdyr. Emma ol emiriň ýekeze urşujyna gala goýbermändi. Soğdiýanyň gorunýan galafy dagdan beýik polutdan berkeken. Emma ýagyşdy gijeriň birine hökümdar öz maşgalaty bilen füýz ukudy ýatyrka. Onuň iň önümdar hadaplayan ket hudalarynyň biri uruşda ýitirilen ähli mal mülküni gaýtaryp alar niýeti bilen düşman satylyp galanyň gizliň derwesini içinden açýar. Emiriň nökerler gala dökülýärler. Şonda galadakylar bilen düşmanyň arasynda galaply söwüş başlanýar. Zinde hem kakadynyň fiile gören Azamat atly dor atyna atlanyp algyrlasyn kimin söwüşi. Şo gadaply söwüşdi. Soğdiýanyň ähli adamlary gyrylýar. Hökümdar hemde gödül zindan ýetir alýarlar. Beýik taýyň üstündäki gala ot bolup ýanýar. Etekde söwüşip ýören Tarhan depetindäki äpet ýalyny görýärdi. Dönükli gedeniň 7 pıştyna şenni gargap gala okturlýar. Emma köşkün içine girinmadi. Düşmanyň atan peýkamy şöl artlarynyň döşünden parrany içýär. Bu mahar emiriň soğda ýiberen goşun başly hökümdaryň tagtyny ýelep öňünde gollary bagly duran Soğdiýanyň hemde gözel zindanyň üstüne gülýär. Ol sanraýan garly penjerinde olup, "Ey köpekden olan Soğdiýan, seniň başyň ketip Samarkanda emire peşkeş ederin. Sen gözeligi Hudaýa şükür, belkiden keramatly Bagdatda oturun. Ähli İslamyň diýeregi beýik halifanyň köşküni belmeli bolarsyň. Halifa musulmanlaryň dini hem häkimet ýol başdy bolýar." Soğdiýan goşun maşynyň beýik zaratlaryna gaharlanyp oň ýüzüne tükürýär. Batywaly ýerindäki gylyjy bilen hökümdaryň başyny kesýär. Zinde halifa gyrnak gurundan öleni goýurýardy. Duyman nurkar goşun maşynyň belinde pysag alyp öz ýüregine urýar. Edil şo wagtam köşküň içine döşün gan sarkyp duran Tarhan gelýärdi. Gany böýrün tagtyň ýüňüne serilip ýatan zindan üstüne özüň goýberýär. Zinda Tarhan sagat gyýry gözel zinda hem batyr türkmen ýigit Tarhan şu ýerde zan berýärler. Geçmişin iň beýik döwletleriniň biri bolan Soğut hemde onuň ajaýyp halky şeýdip ýok bolupdyr. Olar hakda biri halk arasyna ýaýran riwayatlar. Soğdiýanyň ajaýyp köşklerini galyny haraba sürpler. Hramlyň ýüzündäki üzlem saplam saklanyp bolan ajaýyp suratlar, daşlar, derleriň, taýaklaryň ýüzündäki soğdurlaryň ýazgylary, küýdügärleriň küýdü döwükleri görgün berýär. Şoň şüýrem her birimizdinge şu günümizden azat ýurdumyzyň beýik hem baý geçmişini bilmeli. Sırly kelle şanyk. Şagyr Alýoşanyň şa gözel zinda hem batyr türkmen ýigidi Tarhan aktaýdyp beren riwayatyny şeýle bir gyzygyp dinlediler görün. Ýagyşyň bir ýem diňip indi günüň çykyp duranyň soň duýup bardylar. Togor oglazygy bagyryna basyp oturuşyna gözüniň ýaşyny her näçe duýdurman tipirjek bolsa-da onuň aglanlygyny oglanyň hemmesi duýdy. Emma o hiç kim istat diýmedi. Gün ýem ýaşyp barýardy. Dagda munun artyk galsaň garanka üstüne alyp adaşmak mümkin.
Olar hayır etmän ýoly düşdürer. Arsa uly ýoly düşünmätlerine dağdan owa tarap barýan maşyn taklady da. Onuň şofýorynyň göläni ferma tapşyrmagy haýyş etdi. Olar gün uýunky sergezan çyrpdan soň hali tütünler süýnüp, owan gyrasyndan giýirip uranlaryna mazal garanky düşüpdi. Alýoşa öýlerine girin badejedi, Mari Nikolaýewna oňa alpetinden aldy. "Hey dowman geçen gözümi ýolda goýdum. Bir ýerde ýykylaýdyňmy kaň? Ýat ýerlerde ağlaşaýdyňmy kaň?" diýip garajanym galmady. Innem bir şok godu arsadagyň ýanyna, şoňyň ýanyna görneniň eştäýsem, edil toýunyň gyrkaryn. Hani uğru bir gitti eşin sarsır. Kitapların ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Kuşetkada çaýçyp Gatiduka oturun Matvey Stepanoviç aýalyna gaharly wagtyda. "Maşa Gatidiýan ulayma" diýdi. "Ýöňüm şagyrlaryň gözlegine sıkan bolmazmy" diýenne. Adamsynyň kes kellem garşy bolanyny zanýan turun Mari Nikolaýewna Matvey Stepanoviç'a dadarly boldy. "Näme gözüň alardan bolýan? Hemmesem senden. Bu dogman geçen ýumruk ýarlygynyň aýnadyp, azyryň sen näme? Welin nimeň diýenmemeden ok." Matvey Stepanoviç aýalyny köşeşdirmek istedi. "Ýere bolýar. Menden göwüňi degmek islemedim. Azajyk sabret. Anha ýene 3 günden kanykul utorýa. Men ona Aşgabatda internady berenlidi." İnternat sözüni eşitenne Mari Nikolaýewna has ýerbet bozuldy. "İnternat gerek däl. Balan başyna alyp gider. Men Alýoşa ýeki jügünim ýaşap bilemok ahyry. Matvey on nähil gowurýanlygymy sen bir bilseňdiň" diýip garaşyndan aýtdy. "Men onuň bilen özüm gürleşerim. İçini ýakaýyn diýen ýaly, ýatagyny geleli bäri tertiniň dadyny geçip şo müzdirip duran sypar küläni ýaşa buýduran üçin. Nazynyň kakanynyň dadyny awuldy sarpygyny hemem asmanakly gutapdan birinem goýman ýerine üçin aýhanyň torzary oturuny azap etmedem. Bu mahal Alýoşalardaky ýaly bir meňdeşirak ýagdaý çağılan äleleriniň öýlerine bolup geçýärdi. Oğul geyimini salşyrnyp bir geňsi bolup öýe girindi. Mari Nikolaýewna ýem storuň üstüni dörlü dümenden doldurup ýördi. Alýoşa täze kelem sorgusynyň ýytyny öýe girinden aňypdy. Ýöne storuň üstüne ijetiniň bir däli 3 tarelka goýanyny görenmedi. Olaryň iýmän içmän öýüne garaşanlyklaryny duýup utandy. Storuň başyna geçip "Bagyşlaňyny beýle giýjek alman" diýdi. Oňa hiç şeýle jogap berilmedi. Ýöne kakadynyň hem bejetiniň öýlerini inni ingen arkaýyn duýanlyklaryny gören Alýoşa öz günätiniň geçirilmegine göz ýetirdi. Ilki wagda gulaly güllükdi. Hiç kimden tehdit açkan okdy. Diňe tarelka degýän kümüş şemseleriň şarkyldygy, hemde kelenli sorwanyň şapyrdaýan sesi gelýärdi. Hoştap ýytly lawr ýapragy atyryn nahardan aňardy ýylanmady. Alýoşanyň gowukdan tapan kelle sana ýadyna düşdi. "Kaka, hani bil, men saňa nähil sogut getiren diýdiň?" Matvey Stepanoviç tüýjün agara şeýle bir gyzygyp durdy. Onu bir mahal dünýäde hiç zat gozgamaýady. "Hani iyi, soňra. Mari Nikolaýewna dözmedi. "Matvey, näme oň göwünni degýäň?" diýdi. "Alýoşa kakaňa näme sogut getirdin?" Birden ol öýküleni ýaletdi. "Sen sogudymy da ma kakaň getirýäň, ejen görün edil ýa-da adam ýaly" diýdi. Eýem gapaý etip baryn Alýoşa, ejetiniň soňky sözlerini gaňaryp, "Eje, men bu getiren sogudymy sen halamarsyn" diýdi. Alýoşanyň diýeni bäderden gaýdan eken. Sebäbi ol eli kelle çanakly gapydan girinmedi. Mari Nikolaýewna odaly galaydy. "Ýermeni näsem kem? Siziň bir şerini mazarsy anygy ýugurmagy niýetiňiz barmy? Nire göçüp bardym. Şu ýigrenji kelle çanaklar ýöňümde. Matvey hemmeden senden diýdi. Ol urtup beýle gyzaýa turup gitdi." Kelle çana görünnün. Matvey Stepanoviç işdemenlik bilen oturup nagaryny adyny unutup, derrew ýaýnygyny nakyndy. Onu oğlunyň elinden aldy. Ol Alýoşanyň sogudyny köp syýnady. Birden ýerini tasyrap turdy. Nagaryny hedr edip ýyp oturan Alýoşa ýüdüň. "Sen muny nerden tapdyn?" Alýoşa şonu nähil ýagdaýda gogoga düşünüklerini, togurun kelle sana görüp ýagyşyň aşagyna gaçyşyny hemem zinde bilen targan hakda aýdyp beren riwayatyny
yollaşlaryň her edip dinlendiklerini gurrun berdi. Kakary kelle sanaga agramdap gördü. Maşa. Stolumyň şep tahylyna lupa bardyr. Şonu getirsene diýip goýberdi. Mariya Nikolayevna lupany kimdi? Adamsynyň gündeligini getirdi. Sebäbi Matvey Stepanovich lupa diýdigi ýerinden hökman gündeligini bir zatlar ýazýandygyny o bilet bolupdy. Matvey Stepanovich kelle sanagy lupan aslynda her hili synlap gördü. Alyosha, sen bu sowudyň adam kellesi däl. Ýüzi sırçylynyň gipistiydi. Sen muny mektepden oğurlan vuraýma. Bühülleri Alyosha edil şarpyk çalyny döwründe stolun başyny galdy. Kaka sen näme üçin maňa beýdiýäň? Men ömrümde hiç saçyň oğurlyk edemok. Inneme oğurlaman. Onu gowukdan tapdym. Onu almasaňam ertir oğlundan soraý. Matvey Stepanovich oğlunyň göwünde degenini diňini bilip galdy. Sen meni bagyşla Alyosha. Ýöne men bir zat düşünemok. Ýatama kelle sanak dağın gowuny näme işledin? Alyosha kakasından ağrını almak istedi. Men ne bileyim? Onsuz yere çekiştirini yapıyordun hani billa. Kakas oğluna näme jogap berjegini bilmedi. Gözünü kelle sanaktan ayırman burnuna salyp gepledi. Yere bolýaly naharyň ýyda ýatdy. Edil şowat kelle sanaň içinden nämedir bir gatsat patlap ýere togulundy. Matvey Stepanovich agyryp ýatan demir turbozugy gallardy da onu oňa synlady. Turbozugyň içinden ulynyňy bir garaş çemeri fotopilionka çykdy. Matvey Stepanovich şinnem muny Alyosha dagynyň bilgeçliğin Guran oýunydyr diýdi. Emma fotopilionkalar sırap lupanyň astyny görüp uranyny görün ýör gökden geldi. O geldiň nebit ojaklarynyň, harbi bölümleriň, raketa ustanowkalarynyň ýerleşiş planynyň, garbi ähmiýetli zawodlaryň hemde şäherliň asmandan alynan suratydy. Matvey Stepanovich pilionkalar gaýta synlady. Gündeligini bir zatlar ýazyşdyrdy. Emde kelle sanagy ýene bir gedek içkin barlap çykdy. Emma şu pilionkadan başga ýegereler hiç tat tapmady. Ol düşökleri ýazyşdyryp ýörün aýalyna basym geljegini duýdurdy. Eginine şini ýerine atyp gön kabinetine tarap gitdi. Içki telefon arkaly ençeme tapartil kakap atriýadyň naçalnygyny raykomyň bürosundan tapdy. Hemde oğlunlaryň täsin tapylmasy barada jikmejik gurrun berdi. Atriýadyň naçalnygy terkediň ähli şägini nariýatlary iň ykçam ýigitlerden güýçlendirin. Ýaty ýaşdan amangylyk işi öýünden hiç ýere gitmedin. Kelle sanagy harby ähmiýeti bolmadyk galyp bilýän kodalyp ýöňki ýerine ýeltin. Hemde gowagyň görünip duran ýerine oňat ýargylanan sögüşçüň post goýun diýip buyruk berdi. Hoşlaşmadan öňünçe ol şu gizi okrun komandaşy bilen galan meselleri maslahatlaşyp ertirden atmanka zastava geljekdigini habar berdi. Matvey Stepanovich oturun ýerinden turman kalgolyň başlygyna telefon edip şu gizi maşini berip aman geldi mergeni öýüne getirmegini hemde o adamlaryň sala mümkinligi diýen niýatanysy barady. Badybas zastava habar bermeklerini tapşyrdy. Naçalnik kabinetinden göni kadarma gelip ähli-eskerleriň garby trevoga taýin durmurlyklaryny buýurdy da gön öýüne bardy. Alyosha ýady boldy. O lejetiniň naharyň üstüne ýatsaň elbet bolar diýenden bakman ýerine girip amazganypdy. Matvey Stepanovich näler islemesedi. Oğlun turmaly boldy. Alyosha oğlum turda geýin. Mariya Nikolayevna anktan goýup "Benem mollu Matvey, giýjäň sen onu nirä kiçik bolýaň" diýip adamlaryň ýanyna geldi. Matvey Stepanovich aýalyna "Maşa, hemmesini soň düşünürdüm. Şu mahal bizden hiç de soramady. Gelýän çakkaraş arkaýyn bol. Bir aňarda bir sagatdan dolanýar" diýdi. Mariya Nikolayevna bir zatlar hüngürdäp nahar ýylan gap sanaklar ýuwmaga gitdi. Alyosha Krabadynyň aýagynyň asalygy balagyny giýip oturýan ýerinden "Kaka näme boldy?" diýip geňergenler. "Kontra Alyosha, kontra. Sen şu kelle sanaň ýatan gowy taparmyň?" Alyosha bir salam oýlandy. "Kontra" diýen sözi Kakanyň hiç mahal keypine agyny almaýanlygyny, diňe duşmanyny şo söýle atlandyrýanlygyny,
Hemem onuň duşmana hiç haçan parçaly garamaýanyny ýadyna saldy. Soň şunu bol hatyr gutur geýnidi. Ýok kaka, ýekedim gowy tap bilmen. Ýöne onu arşa bilýändir, o daglary 5 barmagy ýaly biletdi. Ataly ul ýaryna 2 tane oňat ýaraglanan soldat aldylar. Gazi gömülüp göni arşalara bardylar. Arşa bir mahal ukluma gabilede dursun. Gaýta bir çaýnak göýük çaýyň başynda jedirdäp, şuňky gören eşdenlerini baallap oturan izetine. Näler uklasy geldi ýatyrman, jik-müzik gurrungyr oturdy. Matvey Stepanovich gijanyň içinde biýmila edenler üçin gunşa daýdan ötünüş sorap, arşany aňarda bir sagada ýetip gitmän, amanla öýlerine getirecekdigini aýtdy. Arşanyň bulaşykda ýolalarynyň şeýle dogry uğur tapyşy Matvey Stepanovich haýran galdy. Alyosha fanaryň ýagtyna kelle sanagy edil alyşy edip ýüzüni asmana baktyryp goýdy. Matvey Stepanovich 2 soldaty gowagyň beýlerägine garymda galdyrdy. Hem de bir üýtgeçlik gorda zastawa habar vermeklerini tapşyrdy. Ondan halis gözleri birli uğran oğlunlar bilen ýygyna gaýtdy. Atryadyň начальнigi ofitser Minasyans agşamky söz berişi ýaly daňat watmanka Matvey Stepanovich'yň gapsyny kakdy. Hem de saglyk amanyny soraşyp bolan matlaryny zonadaky ýagdaýyň ingen sırşyrmylygyny. Sonuň şunem urtut operasiýa maslahat çağırmagy teklip etdi. Wagtyň ýygdygyna garaman штаба gelmeli adamlaryň ýaglady ýygnandy. Olaryň arasynda terketçi komandirlerden başga dağdan gaýdyşyna entek öýüne barmaga ýetişmedik. Amanylly mergen bilen madama kijizik murtunyň uzun toglap oturun kalgoz başlygy Perwan aga da bardy. Ofisier Minasyans oturunlardan diňe bir öýüdüniň däl. Edem okruň komandawyny ýetirgem nägilidigini duýdurdy da. Asly kartaň öňüne geçip şeýle diýdi. Düýün hukuklar adam tuturypdyr. Minasyanyň bu sözleri oturunyň äletini gowduryna saldy. Olaň her biriniň egininden agyr daş basýan ýaly elbet duýgu gaplap boldy. Ofisier başlaryny aşağı saldaşyp oturundy ýüzlenip gurrungy dowam etdi. Düşünýän, bu habarym size iňňän ýokuş degýändirim görün. Bu wagt puşman eder maýmyz ýok. O meseleň soňky ýeňişlikde maslahatlaşýarys. Ýa-da hereket etmeli. Iňňän tiresat, iňňän paýgazly hereket etmeli. Ol ören hukukly düşman. Onu Matvey Stepanovich şagyryň gowukdan tapan kelle sanagyna suratlarym äşger edýän bolsa gerek. O sözüne azajyk diýini berdi de ýene dowam etdi. Munyň ýaly hatyrly töwük görüşlüge diňe synagdan geçen tejribeli razvedka ýurup biler. Zasyegniň aýtmagyna görä, şuň tergetden bäri 2 adam geçmeli. Olaryň biri kelle sanakdaky plyonka alyp ýygyna gitmeli. Beýleksi bolsa şu ýerde galyp Zasyegnik bilen duşmaly. Matvey Stepanovich gowy näçe adam saklaýar? 2 az. O ýere ýene pesinden 3 adam ýermeli. Mehmanlar tergetden geçmäge päsgel bermän. Ýöne ätiýaşdan bir atryat gowagyň golaýyny daýyn bolup dursun. Mehmanlar bilen duşşuga siz ýene kimleri bermekçi? Matvey Stepanovich biraz oýlanydy. Serjant Prokopchenko, soldat Vano Gurgenidzany. Hemde eger ýöňe garşy bolmasan gaýollaş, beşim fydip. Ýygyny bolup geçen bu wakary herlen bäri öz ýanyny ölçeri oturun. Amanyly mergen görkezdi. Ofisier Minasyans galgodyň başlygyna ehlak tüýüsleriniň ykçam bolup durmaklaryny, olaryň ätiýaşly bolmaklaryny putu tapşyrdy. Ene Perwan ikisiniň arasyndaky köne jedelleri birden ýadyna düşüp, käkilik etiniň gowrundan oda ýapyp ýeň has tüýüsi bolýanyny aýtyldy. Başlyk kedr edip güllüdi, çykyp gitdi. Soňra kabinetde diňe ştabyň işgärleri galyp geçirilecek operasiýanyň jikmejik plany düzüler. Arşa günnugun madyna köprüniň üstüne Alyosha taşdy. Alyosha ulyň gece pikir edip ýatyp bilmedim.
kelle sana sana näme şunu ýygyna ekitdirdilerke? Kakamyň ýygyna adamy ýörtdirler. Ýerden köşämizden zastaba tarap polkovnikim maşyny geçip gitdi. Köşäniň her ýerine ýaraly tergetçiler goýulypdyr. Bir ýetişikliği bar, belki sen bilýänsiň. Arça, hiç ýerde ýetiň skaraýmagyny nep, Alyoşa süýem barmagyny agdyna ýetirdi de daş tögülüni heretdi. Kontro. Düşünýärmi, kontro. Arça Alyoşanyň näme diýjek bolýanyny düşünüp bilmän, ýurlaşyna çiň kerip duruşyna başyny ýaýkady. Alyoşa bir wada ýylgyraýjak galetdi de, ýene garasyn bilen kakam düşmanlaryny kontro diýip atlandyrýar. Indi düşdüňleri öňe muksundan garan sebäpli kelleri gulap duran Arçanyň haly kejeberi garaşyp kontrol diýdiň, düşman diýdiň, kakam diýdiň, düşünüklerge diýsen Alyoşa, sergetden geçen bamyka. Alyoşa näme diýjegini bilmän ýeginlerini bassy. Bilemok, garşy men diňe kakamdan eşden dadyma diýýär. Sorasaň bilmeýärmi? Men kakamy beret. Sorasaň bary hiç de aýtmady. Sen bilýän ahyry, harbysyr. Arşa bir ýyl köşeşini ýaletdi de. Ha ola o şeýle welin bilen biläýsek go bolardy. Belki kömegimiz degerdi, dogry dämi Alyoşa diýdi. Alyoşa ýylgyryp, men kakama sen aýdyşyň ýaly, belki kömegimiz degerdi diýdim gül ugaýty. Siz kelle sana tapyp berdiňiz. Galanyny özümiz bir zat ederiz. Benim ýen söregimizi ödäl ahyr diýip degişen bolýar. Olar ýerlerini bir-biriniň ýerine atyp ýuwaşdan oba tarap ýürä gurdular. Arşa bir al goýlandy, bir kulsyny aýdandy. Rat kelle sana ýerine goýdurdularmy diýmek, o ýöne zat däller diýdi. Osun kelle sana däl eken. Kakam lupa bilen barlap, oňa ýüzüne ak sırça salyny giýip istidi. Alyoşaň bu habary Arşany hayran galardy. Ol arkaýyn durap ýöňkü pikirini dowam etdi. Gördüňmi? Onu gowokda içarlar goýanlar. Bir de onu tapyp getirip ulu kömek edipdir. Alyoşa uludan demin alyp ýollaşynyň ýüzüne seretdi. Arşa has ötürek geçeni diňe şonu duýup barlydy. Müýnrüge dogry bir ýerde biziň eden kömegimiz ýok. Bize galta kelle sanak ýerlenem gozgunmazdy diýdi. Alyoşa dostunyň oňaýsyz ýagdaýy düşündi aňyp ýylgyrdy. Sen ýalňyşýan Arşa. Meniň daga ekiden kim? Siz öýümizde oturan urdam zat bilen hiçden bolmazdy diýdi. Arşa bir näme aşyryşyp, onu diýjek bolsaň, gowy ilki gören aýhan dogry. Onu kelle sanyň üstünden barnymyz sebäp garşydy götdünne. Olaň ikidem aýhanyň sen men ýok. Ýezal gahrymany öwürlenne gülüp hediredinler. Hemde sırlı kelle sanyň soňy näme uturarka diýip uzýunly günlerini howsalaly alada bile geçirdiler. Vano rahat ýatdy. Awşama goly howa ýene-de bulaşdy. Edil düýün kyýal al-saqy baş dumany daglyryň aňyrsyndan ýene lemmer galawurtlar süýşüp geldi. Bu kudaýatyny eskerler eýlesine beýlesine garap ýetişmäkäler ýağış damjyklap başlady. Operasiýanyň komandiri edilip bellenen serjant Prokopchenko howanyň erbet üýtgenligini mayor Skvartsova habar bermek üçin telefon ýapyşdy. Emma ol trubkany galdyrmanka. Telefonyň özü ňyrdy. Serjant trubkany haýdan-haý gulagyna tutup çigirlem diňleýär diýdi. Telefonyny mayoryň akem howsalaly ýogyna teleşdirdi. Çigirlem, maňa gulag asaň. 3 minut munan odul. Mehmanlar terkede bolup bärik kesipdirler. Öderim 3 adam. Olar ýene 10 minutdan ikiniz de ona ýeterler. Aňarsyp bir saga ýetip ýetmänem. Gowogyň agyna gelerler. Üçgär biriň, Semyon üçgär boluň. Nokot. Serjant kapitany durun amany geldi bilen Vano gözüni gıptıdı. Ulug asyan ýurlaş mayor. Mayor Matvey Stepanovich hem ben ne düşündüm diýip trubkany ýerine goýdy. Bu garaşylýan operasiýa Semyon Prokopchenko'nun amany geldi mergen üçin täzirdi. Olar islenmedik mehmanlary öňüm bir kuş gaýta garşalyp görüpdiler. Şonuň üçin o diýen howsura düşündir nokdular. Ýöne ýaňy 1-nji ýyl sergetde gulluk edýän Vano Gurgenizde hakyky zanly düşman bilen ýene bir sagatdan ömrüni ilkinji gelip ýöwüz duşmaly. Şonuň üçin ol daşynda akyrlar näler sıra bildirmedik filan bolsady.
Simeon onun tolgunayanını anladı. Bano, sen yeni hakkında aydımı öğrenen oday diyen yalvaryan, yuvaşudan hinglersene deydi. Bano, yağışın halit güycap uğranı duydudu. Yeğinindeki prezident plaşının başlarını bürünüp, aslıca hinglini buludu. Ne Simeon, ne amangelli Gruzinse yıkacağı bilmeselerdi. Bano'nun bokurduğunu kaynadıp aydiyan darin aydımını meherle dinlediler. Bano aydımını aydıp buldu. Hiç kimden kes çıkan oktu. Olar mahal öz ecelerini yatlayadılar. Meher bilen, onç bilen yuğdunup yatlayadılar. Damışlığı Bano bozdu. Yollaş terjan, men yine hakta kaydımların ençimlerini dinlep gördüm. Näme üçin ulan hicidi ehlifem gaygılıka? Simeon bir yerden alsak Ukrayn oğullarının birindeki İzzetinin kuburunu herlen beri yatla oturşunu. Sebep van ocan. Eneler köpülün şağalarından üngülüyeler deydi. Ola şondan soň yine ehli salımdımdılar. Mehmanların bir vada ikisi peyda boldu. Olaryň has daýagragy. Gogogyň agdyna geldi de bir salym töweregine ser salyp. Ehdil köýneden tanış öýüne giren ýaly göne gogogyň içine tümüldi. Kelte boýrusy bolsa, gogogyň daşyna garaşmaga durdy. Ehdil şopur tutdy, öňden dilleşilşi ýaly. Simeon gapdalyny ýatan amangelliň egine ýuwaşa kakdydy. Olaň ikiden birden öýür galdylar. Serjant mehmanlary "Ýeriňizi galdyryň" diýip adamlygy berdi. Serjantyň tetini beýlek iki soldatym ayaga galdylar. Gowukdakylar ellerini galdyrdylar. Edil şu ýerde üçünji mehmany garşylamak tawşyrylan Vano birden Simeonyň gapdalyny peýda bolan äpet garan gördü. "Yollaş serjant" diýip gaýgyrdy hemde arstlan ýar topulup göz açyp muhtaramda mehman bilen serjantyň arasynda düşdi. Emma ganymyň gutulary yer galmanyny bilip zan howluny serjantyň ýagyrnasyna giden ýalaw gamasy Vano'nun döşünden boya giyirdi. Amangelliğinin ara Maysalman atın oku olsa gan hor durun yerine agdardı. Simeon Prokopchenko şınar ýaly ağan Vano'nu dyýdyny çöküp guzoguna aldy. Hemde gaýtalap Vano zanyp gaýgyrdy. Gurgenizde en soňky deminne galan ähli güýjini ýygnap zordun gözünü açtı da şalaca. Simeon eceme hat yaz. Oy ol ağlamasın deyip zan verdi. Serjant ağladı. Vano Gurgenizde az şöýdüňi eşidýämiň ölme diýen. Gowsy ediz dostum aýdymaýt. Vano dymýady. Olanyň ýödüniň nurany at ýüzüne diýin mandam ýan soğuk damjyrady teskinmän arkaýyn ýatyrdy. Şoňyň ertesi ähli owy bolup esker Vano Gurgenizäni depiň üstüne zaýladylar. Türkmen toprugyny ganym düşmanlardan gorap Ukrayn gardaşyny ölümden halat eden ýaňy 21 ýaşynda Komsomol Gruzin ýigidiniň mazarynyň öňünde ýas mitini geçirildi. Zastawanyň ähli sastawy öz batyr ýollaşyny ahyrky ýoluna uğradyp asmana tüpüň etdi. Gahrman eskeriň ýadyýarlygyny ebedileşdirmek üçin ajdarlygynyň gabat ilerisindäki dagy Vano dagy diýip at goýdular. Adamlar eskeriň mazarynyň daşynyň entek dagy makalar. Şo bilen dağın dipedinde basardayan gyzyl bayda gördüler. Baydagyň ýanyna bolsa 5 tane boýdaş çagat urdy. Hudaýberdi Durduýew, gaýadan güýçli. Türkmen topragynyň günerti tarapynyň gaýahy berentli pesli gojaman dağlaryny görnäse wakalar bolup geçipdir. Ýazyjy şahirleň wasbyna münasip bolan ýerimin görkü, ýeriň görkü, asmanyň diregi bu dağlar. Ençe asyryň gowwaly günleriniň dilsiz agasy şaýady.
Bu dağlarda adam üçün ýörüýürümmi? Hopum. Ýolunun ağlaşyp tewtirep ýören bir ýolguçy. Dağın dur suwly çeşmedinden teşneligini gandyrýar. Onuň salkyn jülgülerine saýylýar. Dürli dümen iýmişlerinden garny ýalýar. Başga bir dağda ýyrtyja ýolup ýa gaýadan süpelek bolýar. Ýene bir gadaply kış günleri dağın hiç ýerinden taşa tapman, soğuğun regimsiz penjetinde pida bolýar. Eger birin dağlanmada dil bitse, olar belki ömürlerinin her günü sahibi gadakly goňuşly ýa matamly bir wakan beýan ederdi. Şonu megeren biz şu gürrüň birjek hikayatymyzdy dağın öz ağzına eşderdik. Garaw basan belin başyna asmana tutup oturan hasar dağı. Tümün serpaýyny ýan eginden sıpara vurdy. Onuň göwsünde mesken tutan mahluklar hem daň saz berenine ýörüşip, eýýem hersi özüne laýyk azyk gözlegini sıkypdy. Adatdaky pişesi bilen meşhurly. Dağın sürçek taşlarından göz açan bloklar, teher nurunun kuwat tapan ýaly has batly atsalşýady. Olar suw degip gelpillaşýan daşşagalaryň gulawyna şawş çakýan kimen şillir tedýärdi. Ýylyň 4 faslyna göm-gök bolup oturan syratly arşadyr. Digir nur jagadlaryň teheriň şelaýyn şemalyna ışıldaýardy. Älim ýagtyryna. Gaýanyň birine bir gowak garalyp göründi. Ondan uzynyk deşli bir adam çykdy. Ýaşy ortadan agan, sirden moýy daýa göwresine ýaraşýan at gözlü bu adamyň süýünmek burnu ullokan erinnek agzynyň üstüne abyp durdy. Gurdelek sakkaly. Ak mutgal köýneginiň ýakadyndan ýeňlerinden görünýän tüýleri onuň ýagarlak adamlygyny bildirýärdi. Gowakdan pasarda çykan äpet kuş ol adamyň gerdenine gonyp, hani ýertirlik paýym berdi diýen ýaly eýetiniň ýüzüne şiňerildi. Soňam agzyna tutulup berilen goşa dogrumçanyň birini lakluk atdydy. Beýleksinem çüňklerlen gytyp ýere düşdi. Ol adam eldeki bir güdüň garbyn motoryna üns bermän gyýşak gaýalyp gözaýlýardy. Arkaýyn durup töwrügini äwmizlik bilen her sarşyndan onuň bir jeli gaýlarda köp ýoly ýatany aňlýardy. Emma onuň derwiş ýaly ýabyn ýatyp, gowakdan öýrüp ýörmegi nämeke? Badamy dağdan arasy bir salkynlyk ýol bolan gaýraky küren obanyň uluzun kişi hemmet tanaýardy. O biçinde onuň ýörgünde ady Peleň awşudy. Onuň gaplan dersin süýräp gelýän wagtlarym bolupdy. Şeýle arzanak adam bolan soň nur ýagdagy ilat Peleň awşu diýerdi. 20-30 ýyl bäri awşuluk onuň pişesi. Goja awşu bu dağın köp ýerini eli tüpüňli keşläp çykypdy. Şol gowagam onuň meýdanyna öýdi. Onuň goňmadyk gerekleri şu öýünde ýatar turaýardy. Onuň bugün gowakdan öýrmeginiň sebäbi şudy. Ýöne onuň bütün eklenjini awşulga baglamagynyň uzun kıssasy bardy. 25 ýaşyna çenli ol 8 ýyllap Hehip baýyň goýunlarynyň ýydyna terpäpdi. Baýyň 10 sürde gorunyň hasabyny barmak basyp ýenýäli ýöredýärdi. Hatta yetim toklusyna çenli onuň ýadynady. Hehip adam şonun galypdy. Şo giden baýlykdan ýekezi de janly dagam ýüreýdi. Öz janyskana dönürdi. Çoponyň 7 pıştyny goýman garganyp görünniň ýanyna ýa saglap çykkanda güne galyny dönürdi. Bir tapar şu etrapda görlü beşdirmedik bir tupan gutdy. Ilki gara ýylgylyk soňundan şabardap şaw goýdy. Şaýrar dolup hir akdy. Dağdan äpet taşlar hirin içi bilen düňdürlüşip gaýtdy. Şol ap tupanly gün baýyň ýöl goýunlarynyň olan mehşanyny bölünipdi. Sopon terim gün entep olan üçüsünün öz gözüni tapdy. 3 tane gasır işşek goýun gürüm-jürüm bolaydy. Sopon şunça bagyryny parlady.
Oradan uçtap bilmedi. 3 koyunu tapman ova varsa, ol baryanının ihtiyarı darılacağını biliyedi. Emma yer termen tapmadın, başka las kalmadı. Yetip bay soponun eden tamasını ödedi. 3 saanlığa direkse gidenler. Bayağı sözlerini eşlendiren buyurun, bayın saçanın kıyalık gidecek göder pietreşip huyun kâdiyonu. Edil garabatın yali dile tutuldu. Bir vada ağaç yudun yalı sağa tuğulup oturdu. Ondan karısının işlep başını yaykadı. Bardatlar diyecek oldu. Emma yine dili diyen etmedi. Son demi damağına gelen yali alına sap fermenli. Şavarmanı onun eline oğuzun başına küle bulaşıp yatını kete uyundu. Bay edil kuduldan yali kete uyun zavırdatıp sopundan tarlı. Kete sopunun mağlayını degip kat böyle düştü. Sopun mağlayını yapıştı. Bir vada gözünü açıp bilmedi. Başaylanıp gözü karankıradı. Onun göğünü bir neciyetin boğazının yapıştı, zâını cehenneme iyi verdiydi. Emma o yine de akılına aylanıp köşeşti. Gatan kurbağa yağlı atan tatan vurup oturun bay bilen oyunun dengelmezliğini akıl etti. Ondan ayalı oğlum meretçik gözünün önüne geldi. Bir hanlıktan çıkan mahluk için ayalını yalnız perdendinin karavsız yetim kaldırmağı müvessa vermedi. Onu yansada korkun ömürdür eden Yetip bay soponun mağlayın nak aşık yal çiğişi görüp yemlirdi. Vah yen namında şu mahallan her kılına derek bir çiğiş yatasamam içim soğamaz haramlarda. Son söz soponu ketevdünüm katı değildi. Ol hırsının iştap uludun demin allıdı. Bir yerinin hara isteyen yal kapa gözün ayladı. Emma dine ağzından kallığın aktırıp yatan garrı köpöktün başka hiç tat görmedi. Ol yine dıngzap durun kaharını basıp behimini aylandı. Onun ağzından çıkan sözleri yalın olup savradı. Yetip bay, men senin bitini yen husuyttuğunu biliyordum. Yönü 3 maslık sebepli. Beyle gonzuna gorguyru etmedim. Inni men üçün senin hal kapıda yatan köpöktün bir zerrede farkın yok. O sebeptenim. Sürüyüne iyi bol. Bu mağal sen güle haklaşmağa yağdayım yok. Yönü senin bir vakit kesegüyün tagamını dağıdıp görmeli olsun. Bayın sap, şu 3 işin sebepli men hak geçtiğim saklacağına da güvem yetti emma ölü. Soponun hakkı belanın okudur, iri uyiş hadaplaşmalar bulursun. Son sözler aydınlı. Onun gözleri ağlarlıp, dişleri kısıldı. Nuri Ağdiya'nın şu sıkıp kaydışı oldu. Bayın koyunun edinle. Çarık sokay yırtan sonku 3 yılının hakkından yeten 4 tane arık topluyunu kem. On kapsına ön kusuru getirip gidipti. Şondan da Nuri Ağdi iklins aladaf nedip, kän o oylandı. Başka bir gözü kıdarın bayi sopon nurtadı. Yine yünkûnu olacaktı. Doňuzun ağzı näme, garasy näme. Daýgançylyk edeyim diýdi. Yeri ýokdy. Bula ýa-ni da onu sürüp bejermäge mal gerekdi. Etmedi. Günler ýylygyny geçip barýardy. Nuri Ağdy iplenip ýatmakdan haýır ýokdugyny bilse-de, alazyn tapan okdy. Emma bir gün öýüne arkan oýunup ýatyrka, tärimden asylgy hyrlasyna göz düşdi. Bütüp oňa atasından galan mirasdy. Öýre Ağdynyň mydama ýanyna götürdü. Onun gülehini yürü türep awawlymandy. Ýöne ýatanyň şep ýonypdyrlar beýdip, burulzap ýatmaýyny menem bir daşy çykaryň ýerine bilen ol tüpüňi pürüşdirdi. Miýilini arastyrdy, ok goýdy. Bir tegelek şöreği keplep şit ýağlyga dolagada beýiline guşandy. Tüpüňini ýegine atyp daşary çykdy. Şäher we şäherinde soň nirdesin başy dumanyny kemerli dağlar diýip ilerligine uğra berdi. Onun ilkinci ağı şoğlu boldy. Ok geçme sümmet okoyluk sülgüden çıkıp yok olana darmaş uğranan şolu gülün. Sagaptırnak yerişin üstüne şahalar burum ayrık döşünü gaýşardyp jülgän ýokardan sıyınlap durdy. O jülgüdäki çeşme suw gelen bolardy. Emma mayajyndan atylan gülle edil durgundan negdi.
Bu dağların dürlü dümen ot çöpünün gülün tiyirip görün semez ayrak yel velen pökkü yali. Yerden gol boyu böktü de tügdürlüp aşağı kayıttı. Şeydip Nuriyadı çopunun egri tayağını tüpüne çalıştı. Ağusturuk onun kespi kâr boldu gidiverdi. Ağı onun vaatları. O maşgalatından artan keyik etini deyane uğunu çalışardı. Delet küydep, pulunu hüdürlep durun adam oldu. Urun keyiğini tutuvam satar uyver verirdi. Şeydip ol gış ağzını edinlerdi. Yine bugünüm belen ağız için şol önküğünlerin biriydi. Ol goğun ağzına durun yerine sağ elini gözlerine penalap dağın yüzüne ter salmaya başladı. Yanı doğan soğul günün şöylesine ali aşırı öğütüyen belent dağın gözleri görkü, onun gözünün önünden bir geçiyedi. Toğulum kemerler, yelbirin ekilin yal hatarlanışıp oturun arsa, kerka, uyuncar, nar ağaçları, güverleşip oturun kara töngüler, dağın düğününe ullokan, gök hal yazılan yal olup görüneyen gürbe uğurtlanır. Uzunun dögülün katlamanın içi yali kat kayalar, epet dağışlar, kayırda bolsa oğlunların tezine guğunup salyan, tayin tamdırası gamaklar. Birden ağusuyunun gözüne yanı oturguncu oğluğunu iyidini tirkep, otlap yürün keyik kaklaşıp gitti. Ağusuluk edehed onu, haydan hay tüpüğüne yapışmaya mecbur etti. Belen ağusuy, goşu keyiğim madal atımına getirme uçun, yan tımlap olur taraf uğradı. Eyetinin kesfine beret ağusuy, bir güdüm, artıkmız işaret istemen, on kaptallın böküp gidiverdi. Bağlasının dümtünüp maydacı otların başını çertip görüşüne guğunayan yine keyik, bu mahal üyödünün kassına çıkılının bir haberdi. Ağusuy, deşli ağrık böğresine yerk edip kat yengil guppiyadı. Ol, daştan daşı öküp kayırdı dırmaşıp, ağranı yığırıp baryadı. Onun hiyali keyiğin yazlı manglayına durun, daşı pinalap atmaktı. Ol daşın yenglerine varıp, demin dürsödü. Daşın düğününe eğeti bilen den hedir bulun bir güt eyyem, ög ağını göz atsın alıp galpılla oturdu. On gözlerini enesine sanım oğluğunun bana oy diyen yali manu görünü. Ağusu telpegini çıkarıp yoğuştuk bilen daşın yokorduğunu ışıkladı. Keyik arkayın otlap gördü. Onun bu yok maytadan karıncığını pökkürdün. Tokorcu oğlucuğu dirin böküp göz başına oyun ediyedi. Birden böksöklep enesinin yanına var yadı. Onu hükün yadı. Ayağına solupşadı. Birden amalgap barıp maytalan başına iskıştır yadı. Kelleciğini kaldırıp bir yerleri hiredi yadı. Ondan yine de gelip enesine ıtıl yadı. Enesim güya sağatının bağırına batıp yüzünün gözünün üppiyen şekilli ağzının oğluğunun yüzüne boyuna tüyküştür yadı. Muna ölümünün gün yanına enenin öz bağlası böyle hoşlaşığı deyip düşünmegem olacaktı. Çünkü harlıyının niyeli eyyem o cenevure gidilip, tüpün gulogu dine süyüm marmağın ıhtiyarını verilipti. Emma gulok katılmadı. Ağusu, neme agaraş yaka? Neme süyün atma yaka? Ol, bir okta iki zandın ağulap bilecek ahir. Emma, tüpüngden tida çıkmadı. Qaytam ağusu tüpüngünü iyidini çekip, göğresini lampa aşağı koyuverdi de, omşak olup giden ullokan deyip yoğuşuna yaplanıp son pikire battı. Ol yumruğunu, duruğunu direp, yine keyin oğlucuğunu kızgın meherden kanırışına, daşın aptalının sıyın ediyadi. Daştan hayranıp durun adam kellesini görünü, keyik ürküp ümdüzünü tutturuverecek oldu. Emma birden hem Ağusiyonun gözlerini göz düştü de, zadılarının yarı ankarlı duruverdi. İki göres birbirinin içinde sakmak saktı. Ağusiyonun innam zümsülledi. Sonundan deri bastı. Ol manglayını ayetini verip başını dilkeledi. İçin gipletti. Allah canlarım. Önemli oldu. Pelen gülen yüzüveyiz durumdadı. Beyin namı artlamadım da. Ya adam garırdıkça yüreği kolyamka. Birdenem tıyık sancırın yali. Yüreği avap gitti. 12 yaşında gadamık alan oğulcuğu gözüne geldi. Yok, men bunun tenine tıyık sancmayın. Oya bağlatına guğunsun.
yeklesin ularsun, höwredensin. Yönü keyik dirin janawar siratly ogudan hayvan bolýar. Gör ahir. Oň daşyna zer şaýlyn ýaly ýalpyllap durşuny gerek. Bugün men elim ýara tutup bilecekler. Ol buyrgy mätler ol oturan bir güdüni usurluk bilen güzegini alyp, oň başyny ýereklerini hypalaşdyrdy. Sene malgyrym günämet. Men sen agydyň ýerin arsyň kesýär. Köpden bär ýoldaşym Batyr ýaranym bolsaňam, sendiňe aşaratmy düşünýär. Emma yüreğimin häzirki derdini saňa nenim geplemän düşündürýär. Onu söz bilen aňladyp bolmaýar. Ýöne bir gütlerim ýöz şagalarynyň zada düşünlerini görgür gözleriniň kökü garlyna döýýän bolsa gerek. Men görün yüreğim damarym garaldy. Ýa-da sen eýäňden hiç tadı batyrma. Gerdeni bir gütlü gözü ýerine garay-garay sus bolup gaýadan indi. Ýola düşdi. Onun aýaklary öz uğruna edilýärdi. Aňyny görün armanyny öten ogulja edipdi. O şonuň gyýsy ömrüni durky bilen gözüňe getirmäge jan edýärdi. Birdenem meretçik bilen bagynyşykly bir waka hakydatyna geldi. Näme üçindir göwüni aram tapan ýaly boldy. Ondan şu wakany ýeken aňyny aýlap başlady. Ol her gerek awa gaýtmakçy bolup daňdan turunna meretçigem hukman oýunardy. Kakasyle gitjek bolardy. Emma pelen awşy her zapar hoşamaý sözler bilen onuň göwüni tapardy. Şo gedek görün ol ýözüni ağlatmady. Ogluny arşaly dağlar görkezmek. Onu ýabyny bitýän nardyr ülümden, injirdir alçadan doýurmak, käkirikdir turus, eger sataşdy. Tilkidir şagar bilen tanışdyrmak. Awşyň öz pikirini ýok derdi. Şonuň üçin aýaly ýumruk ýaly uluny saňsarakladyp bermek gerekmi diýip ýigentedi. Kakady meretçigiň aýagyna şepek çekip ýandy akdypdy. Begenjinen guş bolup uçan meretçik ýolda bar ýakalar gaplangdan gorkýanyny hyldyrdy. Kaka, gaplang bu şaýda ne derse? Atar soğulum, atar. O bizi iýmezmi? Iýdirmer soğulum. Tüpeňmiz bar ahyry. Ikaw şu bolup bir gaplangdan batyrsak bolmady ahyry. Şeýle dämi? Meretçik özüniň hem ula adam hatyryna saýlynyny begenni. Emma ýeder şu mahal garşyna bir mehnet gaplang durun ýaly üýşenip sordun, "Hawolo" diýdi. Dağdaky öýüne gogoga barynlaryndan soň pelen awşy haýdy men 3-4 sany käkir gurup geldi. Olar kerkawyň közüne şar etdi. Dağı uşunyň terje etini işlämen iýip oturan meretçik begenip kakasyň ýüzüne serediýärdi. "Innek sapara meni alyp gaýdarsyň gerek, kaka." "Kömekleşdiň, alyp gaýdar nurum. Men ýa çeşmeden suw getirip berdim ahyry. Düpeňim bolsa menem käkir gurup bilen şeýle gerek, kaka." "Urarsyň oglum. Entek ýöne sen bir neme ulol, ondan saňa goş düpeňinem alyp bererin." Şol gün ol meretçik bir naharyny bolandan soň ýaşasyk awşynyň gogogyň agzyny goýup, ödem ýöňküsün gurup giden gapganlaryny barlamagy urdy. Ola ýaşdan hyrlysyna begin natyp jülge iňip gitdi. Bulruşýan akly araly halkymlaryny güjeňle oturan ýabyny ýüzüme başlary. Gowşak şemeleşden göýe miýgüsinden dağdyrmazak bolýan ýaly. Dyrnaşaklayan böwürslenler öz-özünden dalbar ýatap giň jülgäniň ýaşyl mahmar kimin düşüp ýatyrdy. Göz başyny nirden alýanlygy näbelli bolajyklar hem ýerli ýerden jürleşip bügür tokoýluň düýbüne jomartlyk bilen nem berýärdi. Tokoýluň içinde suw ýygynyp ýatan bir açyk ýeri bardy. Dağ haýwanlary şoňa suwa ýenerdi. Awşy gapanyny şoň başyna gurupdy. Gapsan dadyny herne saptyrmaýar. Öňüm enşeme şagal tilka awlap beren gapanynyň awşyň bu gezegem tamasy ýok derdi. Ol pişik basyny edip buýlaryň başyna baranyny gapana derek ýöne hoň kurup ýatan şukur gördü. Onuň süýrenip giden aranynyň ýyzy mese mälim bildirýärdi. Awşy goly töwerekdiň ýysaldy. Her ýerde adamyň başym marmagy basylan ýaly penjäniň ýyzyny görüp o gapanyň üstüne nähil tolan turundygyny şo bada andy. Pelen awşy düpeňni doldurdy da ýegrem muram çylyk çekip giden gapanyň ýyzyny aldy ura berdi.
Ýyl onu ullu kan gelişden aşırıp, goýu körögöri beýik arsaň düýbüne etdi. Gapana düşen haywan, azatyna çylap bilmän, bagajyň aşagyny yatyp geçen bolur şemeli. Awşy gapan tüýrep barýan mahlugyň innu doktor diýerdigini aňdy. Onyan çady ýokurdun gapanyň şakyrdy eşdirildi. Toğulunup gaýdy berjek ýaly, abyn turun mehnet daşyň aňyrtyndan bir alebiler mahluk çykyp elhinç gerinni. Ağzyny hatap ýalaçyp paýlady. Soň ýuwaşlyk bilen ädimle urady. Awşynyň şaky dogry bolup çykdy. Gapana gaplan düşen eken. Belen awşy köp türlü haywan awlap görüpdi. Emma dağ içiniň şiir pelegi bilen güýç ýynyşmak keni oňa meýser gelmänli. Ol bir gedem ýyrtyjynyň hiletine, güýjüne, gaýdaslygyna biletdi. Onuň neşleri penjetine düşdi, diýeri gutuljak manyň ýokdy. Awşy beýle hatarly töwekkelçiligi baş goşup bilermiki? Bu pelakeden güýje ha ýokdudur. Ýüregim 40 adam ýüregisi bormuş. Emma adamda üýtgeşik güýç, bekim paýgas bar. Ondan awşy adyň marka, gapanyň tüýrep barýan ýyrtyja el gatyp bilmän, sakkanyň sallap gaýtmak ölümden beter namartlyk ahir. Ýok, bu näge kan uzyl gidermeliler. Awşy derrew öýüniň şondan buýana näme hereket etjegini oýlandy. Ol şemesini tapyp, gaplaryň garşysyna geçmek hem onuň gurşawynyň owatlyma ýürügine dür. Usulluk bilen ýokurlygyna dyrmaşmaga başlady. Adam aýagy degip taýýan daşagalaryň şygyrdygyny eşitdimi näme? Gaplan birden aýak çekdi. Töwrüne diň sardy. Muny görün awşam gymyrlaman ýüzüni ýatyberdi. Gapan ýene şakyrdak başlady. Awşy şakyr şukuryň arasy bilen çakkan hereket edip, gaýdan gaý ýyrtyjynyň ýoňuna aýlandy. Ýogyn arsa gaçy onu hyýyrtyl haýwanyň gözünden bukdy. Şeýle de urdy. Haklygy, üçgärligi, eşitgirligi bilen belli ýyrtyjy nämedir bir dafady. Ýene de tägin kimşirgendi. Ol awşa edil kükregini berip durdy. Şopurdatda hem tüpüň gümpüllüsi gaýadan gaýa düşüp, bütün dagy ýanglanyp gitdi. Zanly-zanlaryň şiir aýylgyn arlap, dik asmana bökdüdi. Aýagynyň üstüne düşüp bilmän tüýdürilip gitdi. Äpet leýäş bilen biri toğranyp gaýdan. Ululu kişili daşlaryň şakyrdy hem şol arla gatyşyp, jülgäniň içinde aly dendile turdy. Awşy kelpeginiň içinden çykaran ýagly bilen ýüz gözün tüpürüşdirýärdi. Hem elem evtat bolup barýan maslahaty ýene diýdi. Ahira leýäş gawat beren ullu kandaşy halkyllap degdi taklandy. Awşy garlysyny ýangadan doldurup durmady. Gaplan bilen garpyşmanyň täýärleriniň habarly bolundy. Goluna köne dondurap, beýlekeli jowhur pysakly leýäşiň ýerine gaýtdy. Gaplan ölüdi. Zanlydygyny äberledi. İki gözüniň arasyndan gan dogdurup ýatan gaplan zan howluny iň soňky edip gowsunyp, pet agdyny açanram görüp, awsy donu dolan o golunu oňa süstürdi. Sagerlenem ak sapdyny ýetişip bildigini işletdi. Sobarmany jowhur pysak ýyrtyjynyň ýüregine sanjyldy. Onuň ýaňa açylyp, agyr kelleri zalkyllap ýere degdi. Oňun aldyny kakadyna köp garaşan beresçigiň urda takady gaçyp ýüregi otura düşüratdy. Okdy ýeközüm galmyr boldum o diýip alzyra oturan oglany soň gözleri mölerip dodajyklary kemiş edýärdi. Häzir şagyrda tiskin ýerdi. Birden kadaşlaryň aňyrtyndan gaplan çykyp üstüne bökäjek ýarly. Toğulunyp giden daşyň tezi onu allan çygydy gorkady. Ol dew ýerinden turup şagyrdy eşdirin tarapa seretdi. Onu ýançada kakady egrinine ullu kan alam uğulada atyp geldi. Onuň üýtgeşik ýüki meresçi bir wada tägindirdi. Awşy oğlunyň nämeden çekinini aňyp gaplan dersini egrinden taşlady da, "Gel oğlum, korkma. Biýa gaplan dersi" diýip gelýärdi. Üstünden agyr ýük aýrylan meresçi atylyp baryp oň gujogyna doldy. Enesini tapyp ýemşen guzu ýaly oğlun kakadyny mäkem gujuklap başyny galdyrman oň döşüne, boynuny ýüzüne oýkady. Şo wagt gaplan awlan mert ýürek ýerep, dodoklary orada ýuwuşyp şyrdyýardy. Batyr olur, awşy olur. Goza gamgyn ýatlamasynyň arasyny bölüp gyzyna bakanda, da taýak goýup görünýärdi. Owa baranda
On ýüregi terim güllep aram tapmady. Hemme zatdan eli sowady, agut çykmady. Bir hili gün ýaly içine ýetip geldi. Obanyň üýşmelerini barsa-da, bir çetde oturup sesini çykarman gaýtdy. Gara onuň durmuş bilen adaty bolmady. Ol el uşuny çağırygyndan ýedip ululdy. Onuň bilen gatnaşypdy. O edil öz maşgalatynyň biri ýaly görerdi. Şoguş onuň çökün göwünni galkyndyran ýeke medary ýalňy güýmenjesi. Ol her gün ýerden turup onu uçururdy. Owadan ses ýetim saýlanardy da alwaýny bulardy. Ýete gözli şön bir gut eýetiniň üstünden aýranardy da onuň gerdenine onurdy. Mazarna harlanandan soň ýene bir meýdan asmanyna seýredip eýetiniň gapysyna barardy. Ol şu kürün owanyň ekdisi. Uludan kişi onu gowy görerdi. Gowy görmedi ýalymy. Madama owaň üstüne pilpillep, jüýjel towuklary gargalardan penalardy. Diýsen akylly häsiýetli uçdy. Onuň adamdan ýekiji farky bar, arman dili geplen okdyýardylar. Onuň ady Algyrdy. Onuň bolşuny, towşuny, tilka falanyny göreýän. Onu görün desini ýerinden kow berme. İlki birdi kasmana zımdırılıp ağurun depedinin mazal sıyımlar. Ondan hayfın okuda iyinmeliligini gözüyle ölçerdi. Birdinim yayın kiriştin sıpan okyal düğlep kaydar. Gorkunsuna butulun toğuşun canavur nämäň sığyansa algır eýýäm on ýeňserinden kakıp seňseridir. Ondan täýe ýetgelýänse çäşerip ýatan ağurun başyna alyp oturur. Belen ağusy gelip toğuşunyň iç goşun dilkerdi. Ayaklarını düğüp haltasyna atar gidiverir. Taýdan hay onuň gerdenine ýekkerini algyram. It gözleri bilen saat öwrün hynlap barýarlar. Belen awsy guma ýatymlyk gidenine ony galapyn tilkidir towşuna salardy. Guş tokorrak keyik ogly bolmol tapdyrmazdy. Dagy gitse, awsy oň bilen turos käkil gawlardy. Ömürüň köpüsini dagda düzdü, ýeke gelip geçiren adam üçin ol hem kömekçi hem sırdaşdy. Goza onu goya adam bilip beşiyan ýalmasta salardy. Gurrun bererdi. Soňky wagtlarda o goşu bilen hasamasyna çypdy. Tebäbi garrylyp özüni duýdurup uratdy. Inni kert kemerleri eli tüpeňine syýryp ýürmäge dyýylaryň öňkü gurbaty ýokdy. Şu sebäpden goza üçin şeýle nipagary goşun gadry aýyrdy. Emma Sür gün ortan wagtydy. Haýwan insan günüň jugdasyna çydyman özüniň bir taş atypdy. Ulyňlygyň gapy syýryşyp ýören garry köpeklerdi. Öýleriň gapdaryna uzypdy gün ortan kölegesine bagyrlaryny berip, ulak ýolun aryp gelen ýar dillerini tallaşyp, diň makaslaşýardylar. Gaplarda daňyl eşekler ýabylaram, asyryň derdinden ýüzlerini tallaşyp, sülmereşip durdular. Goja awçy guşuny ýymlap, ýaňgyşar Öýüň sag böwrüne ýekeminiň üstünde meýmire oturun algyrym, alkymyny mümkinledip gözlerini süýgürükleýärdi. Emma ol birden gözlerini ýalpa açyp, gapydan daşaryk bir asmana, bir ýere salt ýetmäge başlady. Şo wagt küllü örüşdirip ýören kürk toguň ýygynaky ýüjelerini gödügden garady. Olary şemne salmak üçin ýokurda ganyt kakýady. Algyr onuň pygyryny aňyp, onu näde penjeden salmagyň pikirini edýän ýaly. Gözlerini garpırlatman bir nokoda geretdi. Şobadada, yankı gırgı ganatyny gatyp, jüýjeli toguň üstüne indi. Bu wagt algyram böküp daşar çykdy da, aýagyny ýerden özdi. Gırgı ýem goşa jüýjän penjerine gatyp asmana garypdy. Emma söwgüne minip gelýän bir güdü gören gırgı, öz janyny guturaýda kaýyl geldi. Onuň ýazylan penjerlerinden sypan iki tany biçare jüýje, al howadan ýerek kimen gaýyşyp, ýere jan tılgaçdy. Birden mustawsy ýerden tüpeň atyldy. Göz açyp ýoksalymda asmanna iki uşuň biri ýere gütülät düşdi. Ýaňy ymyzganan peleň awçy tüpeň kesine hopup ýerinden turdy. Hazır budur sokoýuny ogullyň ýyp daşar çykdy da, "Näme aýtdy?" diýip gıýgyrdy. Onyň saýtleriň üýşürip sodan uruny ýeri tüpeňli biriniň äpet guşu ganatyny tutup ýerden götürenini gördü. Näme üçindir gozanyň depedinden gyzgyn suw guýulyny ýaly boldy. Ol tarsa ýygyna gaňrylyp böwre teretdi. Algyr ýokdy. Goza goýa aýagyna ot basyran kimin toğusup şo tüpeňle bakal gap gitdi.
Ol hetip baýyň ogly gapakdy. Guloklary dogu ýapyryp duran soň oba oňa gapak berdi. Onuň synadynyň nämedigini ýene atasyndan özge kişi bilen okdy. Husüt hetip mal mülküge buýsanyp gapagyny 14-ni ýetmän kaýýardy. Inni ýyşykly şagal suwul adamym bolsa, onuň akal gowşy çyýt ýaljagam artmandy. O şeýle henidim onuň ulyp ýeşede uruş töwüşden 50 bilar garry köpekleri bir-birini kuşguryp taýaklap ýörmekdi. Ýogosam oglun şoklary ýygyna tirkep, guşdy pöňü bilen terse torga ýatardy. Ýanky gyrgy owanyň üstüne geldi. Ol bikerliň alazyn tapman işiň üstüne madal jaýlaşyp, ýanyny üçin gumaloklary nämeler bir zat kerekläp oturýardy. Ýödüne garaş tirkeşip gelýän iki guşa göz düşenni, gapak urtut sümüllüde tüpüňden alyp çykdy. Ömrüne tersedir torgoýdan başga aw görmedik aw şeýiniň atyny oky, bir tapar boş geçmedi. Ulu gowrusunu kişeldip, Gompullap baryan goza peleň mydama şer işiň başyny görnýän bir erin suwuly mahawdan eýgil çykmajagyny bilsedi. Ýa-da kelletini gaýlanýan şum pikire ten bermejek bolýardy. Emma tüpüňle golaşdyysy, gozanyň egininiň basýan labar agralýardy. Gapak ýüzüniň reňköçün awşyny görüp, ýene ol berden barýaka, oňa ýaranjak bolýan ýaly it ýylgyryşny dowurdy. Emma birdenem öýdüniň baý owully ýadyna düşüp oňa bir haýalyk güleýlendi. "Ey, men asyl gyrga şerap atypdym göli, sen uşuň öýde okuň ýöňüne geläýdi. Ajal ýetenne, baý öýde jaý ýerine negip durup, atylsa da orda" diýip, algyryň petekerini dörjüleşdirip, okuň degen ýerini peleň awşa görkezdi. Başyny deňep ýörün el guşundan, bar mydarynyň mahrum bolan gozanyň ýürek damarlary ýolnup giden ýaly boldy. Ol bokurdugyna dyňzap beren gaharyny saklap bilmän badawat birine pyçagyny eline ýetirdi. Ine de kim bilen iş talşýany hakydatyny gelip saklandy. Onuň ähli gahar gadaby gözüne ýalana ýöwürilip, şol züwetdiňiň ýüzüne çabyrdy. Gorkunçundan dili basylan gapak arkan tüýşip sanryk sesi bilen "Wai ýetişiňe" diýip döwledip goýberdi. Şo wagtda daşa üdräpdiň arkan aýtdy. Ganygy turan peleň aga oň elinden algyryň maslygyny kakyp aldy. Ogluk guly götüren ýaly uzagyna alyp gaýtdy. Onuň gahardan ýaňa gany ýörün gözleriniň öňünden ketip baý bilen onuň oglunyň martar masala te öýe gelýän şaýyrlymady. Olar onuň köýneden baslyp ýatan kitüne meşe berýärdi. Öçün oduny ürçürýärdi. Goza ýörep gelişine uludun demin alyp hyrsyny işleýärdi. Başyny ýaýkap öýde hümürdüýärdi. Wah, uzul bileketin bitini ýen atasyny galan arama ahmar çekip ýördim o. Gel üstümüklüm bitmedik ýarama dus ýepdi. Isnat getiren haramzada. Näme üçin men oň durun ýerine garny silkmedime? Bir başa bir ölüm dälmi? Ýok, gazyna ýanaşdan garasy ýokor. Ondan guş üstüne gany nöküş berme guslypdy. Bar hamana büdü. Ketip baý tarapyna. Garip gasaryň köýüp ýatan ağlarynyň birimişdi. Beleň awşy için gipledip gelişini. Öýünden pirini alyp owanyň ilerisine gidip ýatarap ulady. Depäniň düýbüni şukur galdy. Goýa guşy diýirilejek ýaly. Onuň ýüzüne serede ahyr ony emaý bir şukuryň teýine goýdy. Maslygyň üstünden bir wada gum iýinleresi gelmedi. Esli wagt diňşirgen durdy. Birdenem ony ýangadan guzugyna aldy, ýygyna gaýtyp berdi. Goýa şukur janlanyp ökçesine düşüberjek ýaly. Ýygyna garanjaklap gat ýürek barýardy. Ýok, sen ütgümini ýaradip bilmen algyrym. Sen meniň üçin ýakyn howslarymdan ýegsik däl ahyry. Ozu öýe gelip köne kuşully suwul döküşdirdi. Emma tüdülüşüp uğran ak mutgal köýnüginden özge ýararly zat tapmady. Ol guşuny köýnügini dulap, kepen dikýän ýar onuň her ýerinden kökleşdirdi. Ýene-de nämedir bir zatlary güýmeni. Ýüregi bilen aslaşan ekdisinden aýyrlasy gelmeýärdi. Kependen kelle çykyp ýatan bir güdüň açyk gözleri hem oňa ýygenişli bakyp. Munça hyzmatymdan soň indi meni
çukura taşlap gaýdy berjekmi diýip nalaýan ýaly. O gözler gojany gün dağın aňatyna aşýança belli edip goýdy. Eňrik garaly bulanny awsy şo depäň düýünni şök düşüp oturdy. Ol guşy bilen iň soňky tapar goşlaşyp, onuň açyk gözleriniň goşa gedek sypady. Ullukan ak düğün şöwüni sandırayan ellerini tutturdy. Garibin bar haybatı sürüğü diyen ýaly. Ýalňy mydary alygyryň armanyny gidermegi pukara awşa agyr degdi. Ýyllarlyk ýyjylar ümdügünden ülker görünýän 4 tärim horosuzy öýü innoňa hasamdar görünýärdi. Yatıp turup karar tapmady. Mahal füýüzi okudan oýunyny bir wada gözüni elguşy ekeminiň töweregini gezmedip ýörünýär görünýärdi. Haklyk awşyň edehedi. Bir ýenlik gojany daňa tuatman kawyyordy. Ol dağ seherini ömür boyu diyen ýaly göre gelsedi. Bu saparky seher oňa ýutuşyk ýenaý görünýär. Anha daşlaryň arasy bilen ýörgüleşip barýan käkirikler bir hili aradalyk haýraşyp maslahat gurýarlar. Herdi özü dilasýan kelim tüýsli owunjak kuşlaryň tesleri hem saatlaşyp täsir nagma ýöwürlüp gidýär. Günüň nury naýdalarynyň uzuny ýalemy görkezip urady. Onuň ýagtysyna dağın ýüzü ereňmeriň ýuşuny atýardy. Goza bu gödel görnüşe gümra bolup oturýardy. Ol tähiriň tämiz howasyny, tebigatyň şirin owazly mukamlaryny zanyna indirýärdi. Gün guşluk galdy. Gozaryň sak eden ýerine ýeri guş göze kaklaşmady. Ol bir güdi başga ýerden gözlemekçi bolup, guşluk aýaryň etegine syrdy-da, gün matara baka gidiberdi. 3-4 egin açdy. Dağın iýini usukuy onu mazaly ýadatdy. Onda da guşun keypine düşen goza aram ayak çekip taş töweregini gözaýlady. Ýöret oturup diýin zalmady. Onuň bar ünsü depede dumanyny ýylsyr gaýanyň ýüzünde. Gözlerini bürüşdirip şunça teresde de gat taşlaryň arasynda gıymylly hereket görmedi. Ol ýene bir beýiklige çykdy. Zalymtyk taşlaryň ýüne şiňerilmekden ýa oň gözleri ýadady. Lapkes gözü esliwat ýüdün tallap oturdy. Ondan ýydyna gaýtmak şol başyny galdyranyna usup gelýän bir kiçik gara göründü. Onuň gabarata gitdigi şugulup barýady. Ahir onuň gaýa tarap gelýän ullukan guşdugy mete ma'lum boldy. Goza ilki oňa çaýkel rütdi. Emma deňinden usup geçenine äpet goňgurat guşy derrew tanady. Onuň ýerinden gözüni aýyrman hyn etdi. Bir üt usut gaýalaryň arasynda ganyt ýaýyp öz mülküni hynlaýan ýaly iki ýany seyretdi. Ahir gonu ol ýagyşlar gary ýunup ýeri güne agyryn daşlaryň arasynda dordan garanokot bolup göründü. Goza onuň oturun ýerine bek bellep goşuny taraklaytdy. Ertirden bäri bir güdüň ýoluny gözü galan adam bir egini açdy, iki egini açdy. Aýaklary dordan edildi. Goşuny düşüren ýerinden arany ehlasanyny ol şonda bilip galdy. Bolsa da oturup goşuna ýetdi. Tüňçetine oturdup çaý gaýnatdy. Baryndan şam edildi. Ady çaý bilen odo gazdyrlan ýylyzy çörek ýa-da göwräni meýmiretdi. Bilen awşy eşegiň gaňgasyna tirtegini berip erkilini duýman galdy. Ol oýanyna gün eýýäm öýrüden agypdy. Goza bir gütli işini ýene de goýmaly boldy. Daňatan soň bilen awşy eşegini mäkäm ýürüklep, onuň içergesidir gaňgasyny öýüdüniň owuny uşak goşu bilen bile öz başyna toprak tutup oturan bir böwürtleriň üstüne goýdy. Kim bilýär? Yerde büyüşüp yatan patı putuyunun aşağına yılan isyanın gireyme mümkün. Şamdan galan sörügü. Yörüte getiren en sime gulos kendir yüpünü yanına alıp, düğünkü kaydan yerine uğradı. Ol ilki başı sürülüp gidiyen beyik depe sıkmalı. Sonun üstünün eşek arkası yağılıp, gaya bir giyen gerişe geçmek ansattı. Yönün tek pelen ağışı. O kuşun dine bir güttüğünü biliyerdi. Emma onun höwürtgözünün bardygyndan ýoklugynyň bir habardy. Şonuň şuň ol böwürini dinläp barýardy. Ey höwürtgöz bolmasa, oň bir jele gaýda näme köre bar? Güýüň başym bolsa ýeni günüň howry bardy. Gijeki sigrek kimden zymdyýat boldy. Kert götürler gozany haýdymän sigizartdy.
Toňa baka maňlaýyna monjuk ýatan der düwmeleri gözüne ýirip demini dürsemäge mejbur etdi. Ol arman çekip başyny ýykady. He, garrylyk. Ondan gerisi çykyp dyýdyn etdi. Gerişiň aňry ýüzünde güneşläp, gäwşäp ýatan bir topar boz jerin del garany görüp gürri ördüdi. Sürüsini bozman ýokşy götürdü. Awşynyň ahmarly nazary süýünüp barýan syýratly keýikliň ýygynyň peýkan bolup atyldy. Ol bir eşagarga gerişe syýryp dyrmaş barşyna, şo bir gütlük aýanyň süýü depine çykdy. Dağ başynyň temiz howasyny demaryp, duru asmana seredine gozu öýdüni göýe arşa uçup ötäýçek ýartyldy. Äpet deňiz kimin saýkan ýatan garawma sersaldy. Näme üçindir gozanyň ýüreginiň pynhan ýerine bir hil tukatlyk, obasynyň zyda düşüp barýan ýaly bir duýgu peýda boldy. İçini gepletdi. Biderek tutumundan el götürsen pele. Bir yaşdan soň el goş edinip, mazaryň başyny sakçy ujak. Arhamala ýene bir goş edinip şiňimde. Ulamar gapyk tetellip helazynyň tüpeňiniň agyzyna gabat gelerdi. Ondan ömrüň ötüýünçe dağa daşa dyrmaş berjekmi? Ýöne ýamany. O pelekediň öýüdi bilen ýüzüýdi bolmak. Her näse ulukda bolsa-da, çağasyny gözden salmazmış. Öwürtge ýetmek hem gelip ýetişäýdi. Çekinip durmady, urur naýdaly peljetini. Ana gitdiň gaýyp, çöp ýaly. Teniňden bir tikede tapylmaz. Ýok bolsa-da niýetimden dälmeýin. Ondan umul petgaranyň öwürtgesem, han hazykka ýer gözüp alaýmaly. Sygyryň guyrugyna pysyk döwmeýin. Bir güt eýýem uçup gidipdi. 3-4 kuluç aşakdygynyň öwürtgesi görünýärdi. Oňa töreplerin ýaly typançak daşyň ýüzünden syýrylyp barmaly. Madal öwürtgeniň adam we aşagyna ýürüti edilen ýaly daş teki bardy. Şo tekiň üstüne düşüp bolsa, öwürtgeni elinde göreýmeli. Oňa diňe ýüpbire sallanmak gerekdi. Bu bolsa janyň satmakdy. Sebäbi ýüpden sapsaň, düýüp görünmeýän berin gaýanyň ýüzünde ilteşerip çöp salam ýokdy. Goza birinden kendirini sözdü. Ýüpi ýylyrmy üçin giýin halkaly tewläni sataçan daşyň zaýryndan boyun kakdy. Onuň halkasyndan ýüpi salyp aýagyny daşa diredi. Iki el bilen tirkelişdirdi. Tewle butnamadı. Goza boynuny tutup ýetmeli ýerine göz aýlady. Ýylmanak gaýanyň ýüzündäki daş tekiniň gyrasy pysak arkasy ýaly ýençelip göründü. Awşy adyk torbasyny, suw gabyny şu ýerde taşlamak boldy. Ýene de öz ýanyny pikir etdi. Gerekli daşyň agyram ýok. Şolary ýanymy göterenim bilen ýüp gyrlaýat ýoklu. Ol ýüpüň bir uzun bir ýerine uçuryp, beýle uzun sawurny daňmady-da ýöne saraýdy. Gaýadan tallanypça. Goluna saralan ýüp şüşlenmeli. Goza hatarly ýoluna iň soňky gedek boýundy tutdy. Haňlap ýatan elhens boşluk ony bir wada üýşendirdi. Bolsa-da ömrüni howpyň içinde geçiren goza ýöwürlemedi. Gazyň kakalaşynyň berkligini ýene bir gedek barlady-da, ol ýelsir gaýanyň ýüzünden usullyk aşak süýşi urady. Gola saralan ýüpüň aýrylary ýygydyna sökülýärdi. Iki sulaş tallanyndan soň gozanyň daraklygy ýel-ýal daşa diýildi. Ol säýel salym şoňa daýanyp gollaryny dynç berdi. Agar göwren daraklygyň üstünde uzak saklap bolmady. Ol özüni ýene aşak goýberdi. Öwürtgeniň deňine ýetenne, ýeni daşyna ýelegem öýrmedik. Taýlyzy bir güç şagatyna hyrydar gözlerli teredip geçdi. Ony ýançada gozu her kekiniň üstüne düşdi. Eýleti bile 4-5 ýadım semedi, äpet daş göýe adamyň agramyna gopup gaýdy berjek ýaly. Gozu oň üstüne usullyk gürün agramlatdy. Ýene semeýirleriň ýaly ýeli, asly soğugy bilen demirgen daş berjige meýdemedi. Gadim erteklerdäki ganatly adamlar kimin asmanyň asyly gozu. Howasy bilen gaýanyň biýilinden älime arkaýyn tersalmak ýüründü. Emma ol ýeňsizine öwürlen bilen hällen bär tekil gaýanyň ýüzünden özgü ýere seredip bilmedik gözleriniň birden uç kürekli boşluğa düşmeginden bollumyny ämemi gozanyň hyrra başaýyny esrail berdi. Ol göwresini saklap bilmän ilki çök düşdi. Soňam elini tekär direp gapdana gışardy.
Sagele saralgı yüpün en sonku goşa aylığı böwren agrana söküldü, galgat ýokary gitdi. Şobada hem ýokardaky tebleýäniň halkyndan syýrylyp geçip, tekýeriň üstünde kültürlerini ýatyberdi. Göz ýumuk goza görün, başyna nähir agyr syýanyny düşünden habarsızdy. Bir kere şaýşym talim ýatan soň, ol ýoşdyk göre gözlerini açdy. Kim ıskynyna girip başlady. İkelini föýünüp dikelli. Arkasyny gaýa berip, esli wagt ulak göz ýetmek ýerinde oturdy. Goýa özüniň nirde oturundan aňmaýan ýaly, gapdaryny kültürlenip ýatan kendire göz düşenledi, ol badabat näme bolany aňşyrmady. Birdenem Allah'ın içi tiskinip gitti. Sıkkıntı ýagdy usuranyny aňan awçy, edil içýän çakan ýalsa çyrap ýerinden turdy. İçini çekip alzylaryň gözlerini ýokary dikdi. Emma inneha girime düşündüm gerek diýip gyzarat berýän ýaly. Üstüne abyn turan gaýadan başga da görýilmedi. Bir güç şagatyny kapata salmaga gelen gojanyň öýüdi sıkkıntı tura düşdi oturuverdi. Ol öýüd ömür tanapynyň köpüsini gulaşlarlygyny bildirdi. Gel usurum gaýanyň ýüzüne amanady tapşyrmaly bolarny ütmendi. Dogurdunmy? Bu daşgalanyň içinde nira haraýyn getirecek. Kimden dalla islenjek? Gıygırtaňam bagyrtaňam peryadyňa diňe dağlar jülgüler seslenjek. Yaraly keyik kowlap ýören awçynyň biri halkaly tebleýäniň üstünden petebet geleýmese. O şo dar ýene şüýlengülügüne şüýräp galaýmaly. Goza bir wada darykdy. Onuň ýüreginde galpyrly peýda boldy. Bogozyna sygdygyndan gıýgırasy geldi. Emma awşynyň dogurly başyna gozalyk pehme aýlandy. Pelen. Başyna düşen tögde ha kiçigirim därler. Özüň bilen özüň guya taşladyňdy. Eýdim güderanyň güýmezek kurdyň başga lazym näme? Indi gaňat ýökläp saýmasaň. Bu gara daşdan ýörküňi üzjek gumanyň ýok. Sanlarym. Hey bir ýerle agyşyp towalaşyp düşen bolmazmy? Bolar ýene tek umydym üzmäýin. Bu nerte mudara edilerlik çöregimiz huma bar. Awşy ýan torbasynyň boýundan aýryp, oň içindäki ikepleriniň çöregi çykardy da ýene ýygyna sardy. Goleýyndan ýürüýte ýasaran suw gabyndan kepen bokurdygyny öldürdi. Goşullap şäkmeni çykaryp, azyk torbasynyň üstüne atdy. Diňe şundan soň şom gotly högürtgeniň gözüne ildi. Högürtgedäki goşa bir güç çağatyn nätanys janlara göz agadlaryny petredişdirip teretdi. Bir-birine gysmyldyrdy. Goja bir wada ora ýerini uzarym bolsa, ýezijene görülürdäki ýyljak ýerinden gozgamaga göz gıymady. Nerese şağa görün kimin olardan meherli nazaryny aýryp bilmedi. Ol gaýa ýaplanyp kän durdy. Onuň pikir goşu bilen görünýärlerde gaňat kakýady. Nerede durundan bir haber gozu? Ahiri. Son pikirden saplanyp töwerene göz aýlady. Görse gün ýem dağın aňyrsyna bukulyp iňirip garalmaga başlapdy. Inni boyu 4-5 adım iğnem 2 uluzrak tekçede daň atyrman gamyny ýemeldi. Ol tekçäniň üstündäki oňukly ýyril daşlardan ıştyrmady-da, ýatyýa şunu ýüşürip goýdy. Ýöne bir dar ýerde ýatmagyň howatyr oňa ýynjyryp berermiki? Togulanyp ukyň arasyna gaýadan uçaýmak mümkin ahyry. Ol birinden ýüp salyp mäkem guşondy. Ýüpüň bir ujuny baş ujundaky daşydandy. Ýöne ene bir güt gelip gapyrlykda basaýma bilsedir. Badabat adamyň gözlerini sokarmyş. Ondan näme? Ýapşan ýeri öldürünki. Sokup oturmaly öýd aýagy bilen gelin awyny. Ojaň ýyňdy gylap gitdi. Ol torbasyny kellesiniň aşagyna goýup arkan süýünü de ýene de başyny galdyryp ýürek sürük bir döwün çörek aldy. Ol bogodynyň dogry geçýän gowry çörek göwünde şeýnep asmana seredip ýatyrdy. Asman goýa saňta ýyldızlaryny götürüp bilmän oň üstüne gaýdy berjek ýaly görünýär. Bolsa da gojanyň oňa gözi öwrenişdi. Ony güýmünje dinli. Ol öz bilen ýyldızlaryny gözläp tapşak bolýardy. Olar hakda eşiten riwayatlaryny ýatlaýardy. Kara pikirini başka ýany howjak bolýardy. Her näçe bolsa ölümini ýatladyp durun agyr ünji onu giýjäniň bir wagtyny deňiş ýatyrmady. Daňdandyr
ol uka gitti. Gün kuşluk galanny ol gara basan ýal tiskinip goýandy. Şagalaryň ýygynyň gelen goňras bir güt şagyrylmadyk mihmanyň üstünni jewlanýar ýady. Öwürtgäniň agzyny alyp ýatan garanyň näjere mahlukdygyny biljek bolýan ýaly awşynyň ýanyndan ýöwran ganatyny şuwladyp geçýärdi. Ahyrul ýüregini biri baglady. Ganatlaryny ýygyrdy-da, ýumok ýal dugulup gön gojaň üstüne indi. Bir gütten gözüni aýyrman oturan awşy ýözüni ýitirmän derrew bıçagyny gynanyndan tyrdy-da, döwge ýerinden turdy. Bir güt ýene-de ör boýuna galan adama erjeşip bilmedi. Birden ganatlaryny ýalyp asmana dymdyryldy. Has ýokurdan uçdy. Emma onuň öýrüsi ýakynly. Şagyryn taşlap gitjek ýeri ýokdy. Ol beýik gerişleň deňini ganat kakýady. Birdenim gözi ýokýar dugulup höwürtge bakaýdy. Emma ontandan çekinip gaýrat etýärdi. Şeýdip bol bağlaryny penalap kän uçdy. Teýahir alaştapman gojanyň baş uç deňindäki bir çüňk burun daşyň üstünde gönündi. Ol ýiti gözlerini awşynyň içinden geçirejek bolýardy. Onuň başyny dik tutup alaksap oturuşy diýen haýbatlydy. Emma awşa göz düşenni. Näme üçindir onuň susy basylýardy? Ey hükmürewanyn sa. Men özümi ganat kakýan ýerkanlylar äliminiň sultany saýyp ýörün. Seniň görüjüň ýetmejek, okuň degmejek ýerinden awum kakyp bilýär. Beýik daglarda aňa-daňa çöllerde seyran edýän. Ýugruklukda ýerlen bäsleşýän türü jerinlerim, maral towşanlarym menden elgeder edip ýere ýadylýar. Sen ýanynda görün oýunum pes. Antanyň gudroty güýçli, emelken. Ýöne sen menden Rüstem Murzaň bilgin. Bir güt diýeri kä şagalaryny elinden aldyrmaz. Onuň haýbatly garaýşyndan şeýle many aňalýady. Ýene bir güt gözsüz batyrlyk edip bökdüdi. Öwürtgäniň agzyna boldy. Şagy mehri. Enelik duýgusy ölüm howpundan üstün çykdy. Ýene öz janyny tatyp balalaryny guşdy. Ol bir goza birim höwürtgesini hiredýärdi. Onuň penjesine gatyp gelen goşa käkiligini şakka şukka ülüşdirip açlykdan agalaryna şýan bir güçlüklerini agarlamaga oturdy. Goza da ýene bir güdüň bir meherli pişedini täsin galyp arkaýyn tyyn etdi. Şagalar naharlap bolan soň bir güdüň gözi ýene goza dikildi. Ýertizi kuşuň naýdaly nazary awşynyň içinden geçip gitdi. Emma olam bir güdüň ahmarly görejini eýmin men teretdi. Göz bilen gurulan başa başly goşdy, antan askynlamady. Belen awşydan gözüni aýyrman oturan bir güt bir adyny şagalam nädip oturdum kam diýip oýlanýan ýarly. Her näme-de bolsa, ol oýkunjurap oturmakdan ýerdi. Emma uda uçup gidip bilmedi. Aýlanny dolanyny ýene-de höwürtgesine geldi. Awşyňa pitin ditmeýän ýarly. Öýde gelip pysagyny elinden aýyrman oturdy. Bir güt oňa seredi. Ahyry öz şagalaryny onuň deper ýetmezigini aňan ýaly. Ümdüdüni tutup uçdy täretdi. Goza bolsa ýene ýalady gaýan ýüzüne ýeke hal berdi. Olun näsin? Näme güýmensin? Sar tarapdan üstüne abyn turan ýylsır gaýalar, ýöýar daşlar atanykdy, gapata düşen intanyň alaşdy halyna ýeşerli kakşýan ýary görünýärdi. Bu görünüş gozany darykdyrdy. Onuň kellesine saňsy pikirler gelip geçýärdi. Be janlarym, inni iki daşyň arasynda batyl galaýmaly bormukam? Obudan gözlüğüde giden bolmaz mı ahire? Ýöne tapaysalardy. Tapmasalar? Yok, olar meni ýokman tapmaly. Ýerim bildirip ýatanlarlar. Ýa-daşlaryň arasynda eýir ýolmam gitdimika. Gara näme umyt bolmaýyn. Sıkmadyk sany umyt wa diýipdirler. Ýöne bir güýmenji tapynmaly. Gozanyň täze mikanyň töwrüne kilen daş düşerinin bolsa. Tekiyiniň eleter gapdyrynaky ullukan daşyň düýünni gurap giden otçuk görünýärdi. Alzırangylga düşen goza onu ýöngürmänli. Kerfeniň agdy ýaly aýtym ýerde aly böyle ot bitişine awş hayran galdy. Toňra tekiyiniň üstünde ýatan ýerinden ýerini gozup pysagy bilen şu ýer döwürjelep başlady. Pysak daşa diýeremedi. Gaýtan nemli ýumşak kum sıky vurdy. Ol ýerlerini gedekleşdirip howlukman köp ýatyrdy. Bir şemesiz işe uýanly gündüm tününden soň
9 ton örgümzagalar görünüp başladı. Yitigin tapan gozanyň ýada gollaryna kuwat geldi. Birden kädi. Köň ýokarsynyň bir sowuk damjy onuň çiýizaryň ýerine damyp, ennam janyny dıgrydyp gitdi. Çukuruň düýbüni, gapdalaryny howul hala fermeleşdiren barmaklary öldürdi. Dağın nemli gatlaklarynyň tygylyp çykýan dur suw damjylary bulduruşyp aşağı syrýardy. Be basarın çaşıp yatan oğunuk taşlarına büdürüsünüm, aşağının su çıkar deyip gürrün ederdiler, gülü canı var eken o. Daşın içinden su tapanını öğren unanmayan koca, eline kayta çukura sokyadı. Yere gedegen meli ölzörp çıkyadı. Azabı yerine düşen pelen avuşçunun dünyası giyinedi. Amala diyerden bir yere yörüyte su gözlep gelen yalı, ehli gaygın cütü bir vadadı mı son yalı buldu, karal olinni suusu tevzirecek derdi. Goca su gabını tiyali çeşmenin gözüne kabatlap koydu. Esli salım daman damzalardan damak öğüllalık su yığınanı. Bu gözü kepeyen gocanın artık karışmağı takat yetmedi. Ol durnağının gözüne dengeleyen duru suudan oğurdun doldurup yuttu. Dağın soğucuk suyu. Gocanın 12 tüngünü simap kimini ayırdı. Onun şökkün göğünü kalkınırdı, yüreğini sıyırdı. Ol adık torgozundan iň soňky dögüm çöreğini çıkarıp iştämin çiğnemeye oturdu. Gatan çöreğin göňaklary suwa garlyp, aş bokurdukdan edil ýürük diýal ýylmanyp geçýärdi. Ertesi bir gut gelende, ýöňkü ýaly çekinip ürküp durmady. Gele gelmäni höwürt gözüniň agzyna gondy. Getirin höwregini şagyryna paýlaşdyrmak güle boldy. Ýöne henidem goşup ýatyrmy o diýen ýaly, pelen awşa her daim bir perway nazarına ýaly. Ol öz pişerini tamamlan soňam mihmanyň ýüzüne siňerli oturmady. Ol alyslary göz gezdirýärdi. Inniki ağzyny alady diýärdi. Bir gut gaýadan göterilip ýoluna rawany burundy. Gozanyň ýüreginde bir hir gowdulan peýda boldy. Goza ýürek ýyňjylykly görsüldi. Erkana gaňat ýaýyp barýan bir gudun uçuşyny yntan göwüni telwat etdi. Emma onuň ganaty gyrykdy. Agar pikirden üntün soğumak üçün fikirinin üstüne iki vaka gatnap edimini tanımaya başladı. Bilen avşı, ayarına ertir üylen gelirinip kaydıptı. Doydu gece giyin uğrumlu kanagatla yaldı. Avu kellesi gıdanına adamsının 2-3 gündem öyü kövülünmeyeni biliyedi. Emma onun beyli köp egilenin vakti yoktu. Ödem 3 günlep kara vermesem gözlüğüme çıkıverin diyerdi. Bu tapar günün 4 gün geçti. 5. gün geldi. Gün yaştı, karanlık düştü. Yatsın oldu, gece yarımdan aldı. Ağuçu gelmedi. O düğünlük gece gözüne şiş kakılan yali, pelene karaşan doydu gece, öğüne sığman daşarık çıktı. Betrep durunnek, yıllarının yağıtısına dağın suluğur karalıp görünüyordu. Yürüğünü kovsula düşen doydu gece. Ödünün gül meherini tindirin yan yurluşunun yoluna bakıp, müň tüýüsli gorpulu pikirlere gümrah bolup duruşuna, jahan ýagtyranyň duýmany galdy. Öýünü giren soňam göwüni takat tapmady. Bir ýerde durman, ojagyň töweregini aýlanyp ýördi. Ol kime tarap haljagyny oýlanýardy. Gelen awşynyň durmuşa çykan iki gyýdyndan özge degerli bolsar ýokdy. Olaram gaýrada onun içinde ýaşaýardy. Ýöne onuň bir söwür dosty, sakkaldaşy bardy. Adyna Nun Naga diýerdiler. Olam ömrünün köpsini mal wagt geçiripdi. Inni iki oğul yetişip onuň egri taýagyny elinden alypdy. Emma şuňy azaby ýugurun adam bolan soň o beker ýatyp bilmeýärdi. Ol sapardy. Ot sapardy, ýanyna pitip etdilerdi. Eşegüle odun çekerdi. Doydu gece berdim salam berip baranyny Nun Naga eýem niradyr bir şaýranyp durdy. Helik salam doyduk. Hagamanı ördünmü? Şimdi da sapar düşüğünüyüm soday döydüyenlip, ol doydu geceden öğürttü. O menem şonu ünce edinip yanına gelişim. Ertir gelerinip gidişi bugünün altın züğünün içi. Eğilik kursu eğilenmele değerler. Düğünün meri yüreğim bir hir atı sattı. Bir muşokkotluğun üstünden baran olmasa yağışı. Eğiliktirli. İkerini burnuna sokup geläýmegen muslip bilmeýän keyiklerle kowlaşyp görünürdi. Ýöne sen waswasa düşüverme, nämetmel bolsa gamyny özüm diýersiň. Sen arkaýyn bolay.
Ey bolýada gaýrat edin göne. On giden ýere ha guşly gaýa bolmaly. Doýdy gece öýüne gaýtdy. Nugunnaga sakkallaşynyň bir solaşyga çörüňeşini aňyp gitşek ýolun galdy. Doýdy geceňiň dogly inni ona günne goýmady. Ol obada gepsek alışýan adamlaryna geňeşip sykdy. Awşynyň gözüne sykmakçy bolurlar. Olar bir eşekli üç adam bolup Günörtanır obadan sykdy. İkinni burunny jülgöden girip goşlaryny ýazardylar. Demdiň zalyan salar. Garanky gatlaşdy. Aýsyz gijide ýysel boljak many ýok. Olar daň atyryp, ondan maslahatlaşmak makul bildiler. Daň atdy. Olaň her bir tarapy urady. Nugunnaga jülgäniň içinde ýyryp barýardy. Ýollaşlaryndan ses ýetim aranaşanyny onuň öňünden eşegiň maslygy çykdy. Möjekler onu kellesinden başga ýerini madaly tüýtmeläpdirler. Onuň aýagyny ürklenýän ýüpem çödülmändir. Beri ýanyna ursa gaňgat ýatyrdy. Nugunnaga eşegi kellesinden tanady. Onuň şakyrygyny ýollaşlarym geldi. Nugunnaga öz pikirini aýtdy. Adamlar peleňiň münüp gaýdan eşege ine şu. Bu maslygyň üstünden 3-4 gün geçen bolur şemedi. Ýozam süňkler beýle kakamazdy. Peleňin basym dolanyp gelmek niýeti bilen gidipdirdi, ýöwürülmändir. İçinde jany bolsa eşegini uğurtlara şam etmez. Megerim o giden gaýalan bir ýerinden uçanlar. Ýöne näme de bolsa ýürüte gelipdir. Ol ötüweri aýran çykaýalyň. Bir ýerde maýyp düşüp ýatan bolmasyn. Gözlewçiler şowunlar. Ertesem bir günüm dagda galdy. Olaryň sökmedik ýodasy firmadyk çürügesi galmady. Emma ýitigden derek tapylmady. Daşdan daşa gerişden gerişe ýarmaşyp aýaklary ýelleri gök gabarçak bolan üç adamyň gyýgyra tede boguldy gitdi. Emma daglar gaýalar seslendi, ýitig seslenmedi. Nugunna ýollaşlarynyň gürrüňinden boluşundan olaň inni owa dolunmakçylygyny aňdy. Meýdip enteşip ýörsek biziň maslygymyzy tapmak kyllarlar bolar. Ýakyn dostunyň sakkallaşynyň jetedinden tapman öýe barsa, doýdy geceňiň göwnüni bitmedi ýarataljagyny Nugunnaga bilýärdi. Emma ol ýollaşlaryň raýyny kip bilmedi. Göllenýän goja gören dünýeden bir habar. Iýje ünlü gaýanyň gojagyny sapmaň pikirini diýdi. Skalga tapmaýady. Ýönül 2 minutdan umydyny elden bermeýärdi. Mehmanyna ýüz bermän giden günniň ertesi bir gut oljal geldi. Penjesine gatyp ullu kan towşany getirdi. Ýene dol mehmanyny merhemet etmän töre geçiberdi. Ýurt gözüniň agdyny oýmullap saýlaşdy-da, getiren adygyny ülüşlemek üçin maslyk agdyny urdy. Şo wagtda penjeden boşan towşanyň leýäşi bir gudun çünkünden tapdy-da, peleň awşynyň ýanyna patylap düşdi. Bir gut onuň ýedi bilen bükşek ýaretdi-de ýene tägindi. Gözlerini şonakladyp, gojanyň ýüzüne siňerdi. Awumy gaýtar ýowsam diýip hemler ýany ýaly göründi. Goja alyňasa man bir ýerinden pysagyny sogurdy-da, towşanyň etini dogramaga oturdy. Soňam dogramçylar onuň derisine dolap, agraslyk bir ýerinden turdy. Ol öýünden üýşenip, gaýra şekilen ene bir güde üntem bermeýärdi. Anynyň bu boluşyna bir gut ankarlyp, näderini bilmedi. Onuň elinden eti kakyp almak hyýalyndan el çekdi. Şo wagtda hem oňa tarap udadylan bir bölek et bir güde halis aljaratdy. Ol ýaýdana anynyň elinden dogramçan kakyp alyp lakluk atdy. Beleň awşy bir gütlerini aharlap bolup, öýüne goýan bir kakmas etini boğazyndan geçirmek üçin ıskıntısı gugurasyn aşak goýberdi. Onuň mydama ýanyny göterip ýören agdy büzmeklice akça dugzaltady, şu ýowuz ýerde hem tüýs möhüme ýarady. Şor şiýgeti bir wada mädet çekmejek ýaletdi. Gitdigiçe aş damarlaryň agda çyldy. Şoret dünýäniň iň lezzetli tagamy döndü. Şeýdip ýowuz insan bilen bir güdüň arkadaşykly güzerany başlandy. Goja bir güçükler suw berýärdi. Olary eline alyp sypalaşdyrýardy. Olar bilen gürleşýärdi. Ýene bir güdüň getirgen dürlüdümen maslyklaryny bölüşdirýärdi. Özüm şolaň ujundan ölmedi dedinýärdi. Peleň hawsudan uç bilmän gaýdyp baran adamlar onuň öýüne ýat etdiler.
Günnüz o gece doydu gece pakyaran sesi dinmedi. Yeke direğini getiren Nasar ayal, öz ağzına koşup naliş ediydi. Vah Tanrı! Ömrü boyu gariplikten galınırmanın ağız gördün mü? İyilin kämeňdeş ölümüňem oňa arawa görmedin. Hani senin keremin, hani senin adyllyk. Diýdelerim gapylly, işiklerim yapylly. Haýsy ýolla bozlaýyn, nirelerden ýylaýyn. Şiir peleňi mallardım, gül bakşamy sollurdum. Bolsa da durmuş, insana öýdýän etdirýär. Matamly ýüregi kim-kimden sowuklyk aralaşdy. Şeýle bolaydymy diýip gelin aýallaň ýanyna. Bozulaýmasa. Doýdy gece ağlap ýürmeden bedetdi. İçinden zanyň çykmasa eklensiň aladat ýetdi. Gedekiniň gapsyndan eliň serip baryp bolýarmy? Doýdy gece onuň munyň gümüşüne gymyllap boldy. Bir gün onuň ýanyna nuwunna gelip halyny habar aldy. O täzeligini habar berdi. Owamyza da galadan bir topar adam gelipdir. Kim garip, kim may tüküllejekmişler. Ýugurdy ýeňi ýoluklar eýlepdir diýerler. Olar garip bu koralara howanlar hökümet uranmış. Ulu habar gowru synyk Nasaryň gulugyna salak aklaşdy. Ol guludun demini alyp eşitten habaryny öz içki derdine ýanady. Şu howanlar bagtyara peleňe hä tapylaýmady. Nuwundagy ýeki garan Nasaryň ýeten gojadan özge hiç tat biletýäriniň ýokdugyna öz gelmeginiň sebäbini taldyrdy. Ötün gece sakkallaş düşme giripdir. Mene doyduk, unutung, gapimda geçiyini alıp gelecek. Diğer bolsa ha başının sadakası var yoksamam, damağı doğrun doydu gecenin dili diyen etmedi. Yan kepe uğran gözlerinin ovasından ağan damzalar, yığırtlı yanaklardan aşakta olun. Ol, gıyıngazının uzuyla gözlerini tepiriştirip, uludan demin aldı, pışırdap diyen yer gepledi. Peleňe siýlany Hudaý siýlasyn. Bizdenem bir wagt gaýdar diýsem ýaran suwarnyny. Uluňa gyýdyňa gon ýöne, peleň gapydan uratmam soň, oň azaly ýolgonyna bir hili ynanmasym gelip dur. O diýerdir, peleň sagaman gelsin diýip kesäýe geçýän. Şeýsen göwnüme jaý bolsa. Asal men niýetim şuda diýip nuwunnaga der oturmak boldy. Dodogu düşen gojanyň orda hatarly günleri eýerdiňe geçip barýardy. Ýöne üstü ýüklüje geçýärdi. Bürgüdün getirýän maslyklarynyň o gara ýülmede dinýärdi. Ýöne bir sapar bürgüd öz mihmanyny gurbakkadyr alaka masly bile hezzetdi. Gojanyň halis aňyrdy berik gelipdi. Şonda da ol iştämen gaýdaşýan guşlaryň şowurguny bilen öz paýyny zanyna döýüp bogadyny ötürdi. Emma bu duýdlaryny şorja etdiler, goja gurbat beren okdy. Gaýtam gün-günden onuň inkar barýardy. Ýerinden tursa hyrra başaýranýardy. Ýekirip gam basmarlaýardy. Alys ýerlerden oljaly gelýän bir güde göz düşenni, gojanyň kergüni argyşdan gelýäni dönerdi. Ol janlanyp aýak üstüne gallardy. Mehmansewer guşy garşylardy. Insan bilen kimsiz ýögrenişen bir güt öz getirin adygynyň gojanyň ülüşmegini geň alyp synyderdi. Üç guş bilen bir insan bir saçakdan nahar edinerdi. Aýak üstüne uzak durmaga gurbat çatman soň goja tekeriň üstüne süýnerdi. Ýene bir güdem gammasýan gojanyň göwnüne teselli bermekçi bolýan ýaly oň ýanyna böküp düşerdi. Uzak göýetimler tereder otururdy. Belen hawşy onuň bilen gümür ýamar edişerdi. Merdana guştugyň eşitsem men beýlesim öýtmezdim. Mene sen şagalan kastyny çykyp geldim sen göli. Olaň agdynyň kakyp menekleýär. Antana berimsiz haýwanam mor eken o. Bitini ýen kesip baýam öýüdün adam saýardy. Emma ol ýyl pukuralan şagatynyň agdyny akyny kakyp alardy. Ýerni çygan bolsa bir gut antanlar. Adamyň dilini düşünýän. Ýugur küýtüýän gojanyň gurruguna häberin ok. Onda da awşy öz başyna gurgep ýatyr. Başyndan geçiren horluklaryny ýatlaýar. Jepar ömrüniň ýek ýarym
Uşasan günlerden tek odatçı. Sağıntı pikirleri gümra olup yatan gozu, gürrüngdüş bir güdünün bir eyyam usup gidenini boldu. Soň bilip galýar. Gozu her gün daň atmagyna mähetdir. Daşyň güdüne pysaganyň uzy bilen bir sadyk çekerdi. Ene bugünem şo peşedini dümtini otýar. Ol uzun hatar bolup giden sadyklar başdan ayak saňaýa. 1, 2, 5, 6, 17, 18, 27, 31, 32, 33, 33-nji gün. Gozanyň göwünni gün hasabynyň her çylygy onuň gysgyryn ömür tanapynyň bir ulazyny kültürleýän ýaly. Şeýle bolsa ol bugünem şo çylyklaryň sanyny kellerinde en şeýoly öwrap şöwrüp agyr pikire batdy. Te argaşygy gelýän çapy bolup ýatdy. Bir gün çağalar hem ýetişip barýardy. Olar indi usulum bolupdyr. Ýöl uğurlaryna usul giderdiler. Emma ýene de ene bir güttüniň ýurtga dolanyp gelerdiler. Megere men tek olary ene ak pata berýänlerdir. Ýogsa olaryň enesinden egini pesseldi. Gara olaryň bir ýerden müdimi güllerini götürüp gitsek wagty ýakynlaşýardy. Goza muny aňsady, öz ýüregini dowul salmazak bolup çan edýärdi. Şeýle de bolsa, ol öz başyna arkaýyn at salyşýan howsulaly gamly pikirlere bäs gelip bilmeýärdi. Doğrudan bir gütler ýanyndan göçdi. Ýalňy gozu ýalaly gaýanyň ýüzüne nädip güdaran görür? Kim oňa höwür bolar? Günertanlar ene bir güt penjere togşanyna geldi. Ýüsüp şam edinler. Garnyny ýadan ýaş bir gütler uçmagy werdişdigini enesine görkezip golýan ýaly asmana götürildi. Gozanyň ýanyna oturan ene bir güt jülgäniň üstünde şagalarynyň ganat ýaşynasy ýene diýdi. Onuň sagrasy gozanyň egininden hem ýokary saýlanyp kiçengiräk bolsa kimin kelledi ho ýokarda görünýärdi. Demir dyrnak äpet penjesiniň iýinjigi adam goşoruny iýinse däldi. Goza onuň bir ganatynyň uýundan tutup gapdala çekdi. Gulos ýarmy senin ulup giden gamış kimin ganat gozanyň tutuş döşüni ýüzüne örtdi. Gedir şopurdum gozanyň gamly kalbyndan garaşylmadyk ýerden şatlyk usuny ýerlerim bolup sakyldy. Belen awşy bir güdün ganatyny goýup ony uzagyna gysjak boldy. Emma kapada ýöwrenişmedik erkana guş bir gowsuny görün. Aslında insanyň gursagynyň itelenen ýaly arkady hytlap daşydy. Begenjinin ýaňa ol agyr ynjysydmady. Gaýtam ýerinden turup gaýylary ýüzül göleri ýaňlandyryp gaýgyrasy geldi. Halas, halas, menin halas. Emma tapdyn nişan garryp edin diýen etmärdi. Ol ýöne bir güdün goýy goňrus öwsýän ýeleklerini mähirli sypalamak gülüşäklendi. Şeýdirip oturuşuna da bozuldy. Hamzykdy. Eneleriniň syýanynyň geçen ýaş bir gütler gozanyň ýanyna dolanyp gelenden soň uly bir güt kän oturman adat ýoluna rawany boldy. Ene bir güdün sekiden örkün üzmegi gozany akylyna aýrandyrdy. Bir gütler dargap gitse, öz ýüregini dügen hyýalynyň puş boljagyny derrew aňdy. Gaýdan haýyanynyň iki bir güdün hersiniň bir aýagyny ýüp bile baglady. Ýüpüň beýle kuzyny bolsa, ullu kan daşyna aýratdandy. Innolar höwürtgüden uçup gidip biljek däldi. Gozanyň göwün howsurasy artýardy. Ýene bir güdün gidişi bolaýyn ederken. Göwnüme ganat beklänti ýüzü hyýalym. Suw gysymlanýar olaýarmyka? Ýok, katarlym bolsa, men ýöwsellemäýin. O gelmehede bir keti bilen syýranyşyp göreýin. Tewekkül işin taňryň var. Gamaga dönen gowrady. Näme agram galaýdyka? Şu wagt meni herçe de ýük bilmese gerek. Öýdöne her näçe teselli berdi. Şo gize gozanyň ýüregi tey takat tapmady. Atylsady, görsüldi. Elenni. Gallu ýürek gozanyň mylgynmagy da goýmady. Daň atdy, jahan ýagtyrly. Goza tewekkül hyýalyny gazy etmäge taýinlanyp başlady. Ilki bilen eginindäki eşigini ýeňletdi. İçki ak köýnük balagynyň daşyndan çäkmenini giydi. Dolunman, so köýüni ogoldan giydi. Bagyny ballaryna saraşdyrdy. Awsy tilpegini taşlady. Innonyň gözleri ýene bir güdün ýolundy. Ulukdan asmanyna bir gara görse şodur öýtdi oturdy. Ahyr nirden bir ýerden jülgüde ýene bir güt peýda boldy.
Oza begenzinin tas öýüdün uçurum oklapdy. Ol tarz ýerinden turup urtut daşy daňyl güýpe çözdi. Ozany dodaga düşürün ak kenler, inni onun başga derdine yaramaly. Onun uzundan çekip hüwürtgäniň agzyny oturan iki bir güdü çekäl düşürdü. Onu ýançady ýene bir güdüm ýetip geldi. O näberli bir haýwanyň maslygyndan ullokan bölek et getirdi. Bir gütler gara başyna gaý boluşyp ýerlerden et şekelemek güle boldular. Ozanyň güli bar ünzi alady, ýene bir güdüň biýilinden ýüp salmakdy. Ol sagyrtyndan, ganatyndan sypalap öwrenişdirmek üçin mülaýymlyk gülen ýerini tutdy. Emma bir güt oň ýetine düşünmedi. Boynuny tutup garış boyu açylan şunklerini şataladyp goýberdi görün. Awşy ýelini ýerine çekip ýetişäýdi. Ýogsam goşorun hamy ýeti bilen bilet parlaýady. Bir güt ýokuryp ýogurtganyň agdyna ýekgerdi. Ýerine hem hyýalyň wadi ýaly, gozanyň ýüzüne ýiti seretdi. Onuň bir ekim ýertazydygy inni gozanyň hakykatyna geldi. Hey peleň. Arkasyny tutup oturan samura uçdur öýtdiňmi sen muňa? Ýöne men adama baş berýän haýwan menämebi. Ýene de bolsa men muňa başlyk geýdirjek bolýyn. Göze bagly bir güdähe zylaw salyp bilsem gerek. Yeni ektiligi ram etmedik ýaş bir güde başlyk. Onuň gözüni kellesini örtýän göğünnün telpezik geýdirilýär. Belen hawsy beýli telpezik bir wagtlar algyra da geýdiripdi. Wepal guşundan galan ýadygärlik häzirem onuň ýadyndady. Ol şäkmeniň goltuk söýünden şol göğün telpezigi çykaryp eýlesine, beýlesine çekişdirdi, ýalaşdyrdy. Ýene bir wagt bolsa ýokurda eti agdyn tamşandyryp oturdy. Goza el ýar eti iki kesip aýatyna goýdy, oňa dötdi. Bir wagt götüýündü. Emma etten geçip bilmedi. Boynuny korkograk bulup, goşa dogram şany ýüzüniň uğrun lakluk atdy. Goza oňa ýene hödüretdi. Bir gudun huwatyr ýatışdy. Ol şagalaryň ýanyna düşdi. Innon typtyrmaly, gatasy hereket etmeli. Goza şäkmeniň arkasyna ýöňün edip ýeňlendi. Göýök telpezi urdu, sagelin aldy. Ol bir gütlere diňe gözüniň gyýtagy güleseredip, akşamdan turdy. Synagy pursat goýlaşýady. Bagylym paştaha doşürük netibe molýudy. Eti agdygydan ene bir güt, oňa kim ýeňsizine gurdy. Şo wagtda da peleň awşy onuň üstüne ýödüni oklady. Şäkmeniň aşagyna bir güt müňdedi, patyrdy. Gozany iki ýana erendirdi. Ýokor ýokturdy bortada. Emelkeş elle eýýem onuň şunkuny gyzyp kellesine başlyk geýdirdi. Gapdalygyny ýatan bir güdüň penjeleri şäkmeniň ýüzüni daraw daraýady. Emma gozanyň tenine depir getirip bilmeýärdi. Peleň awşy onuň ganatynyň aşagynyň ýüpi goşa gedek aýlap mäkäm daňdy. Gözi bagly biri daňyly bir güdüň erkinni gozanyň elindedi. Ýertäzi kuş dar ýerde peleň urýady. Awşy alzyrasyp oturan beýleki iki bir güdüňden birinden ýüp salyp olaryň hersini enesiniň bir ýanyna goşdy. Şol ikarada hem şäkmeniň eginden syparyp ýüpüň iki uzyny öz birine puta goşandy. Uly ýemgek çeken göwre gardere batdy. Goza iň soňkuja güýjün tiýjedi. Demine ýetmän haşlap ol ýene bir güdüň başlygyny da ordan sypardy. Ýagty jahany gözü düşen kuş ýüzüniň uğruna asmana göterildi. Onuň bilen bile ýaş bir gütlerin patyrda uçdy. İngil uşak ýaly her ýeri bilen ýüpüň bir ýanyny ýapyşyp duran peleň awşam gözlerini ýumyp öýdüni aýrylgans boşlyk oklady. O badabat ne hil neneňiz bolanyny bilmedi. Balsyllap ýere gasaryny öýdüp ýalpa gözüni açdy. Üç bir güt gantaşyny ýaýyp gozanyň üstüne saýalyp barýady. Onuň hyrra başaýlandy. 33 gün näp gozany gona gediren gaýalar hallan atyşyp, onuň daşyny pırlanışýady. Onuň mekan edilen tekitini ençe günläp penalap toppok ak bulutlar, güýä inni ýöz hyzmatlarynyň muzduny toraýan kimin onuň üstüne topulýan ýaly. Aşakda ýazylyp ýatmaly, ýerem äpetdi war kimindi kelip, gozanyň tar töwregine gaýyp ýördi. Ölüm bilen diýirliň arasyny garşlap gelýän gozanyň aýagy wagty bilen ýere kaklaşmady. Gögün olmasa bir gütlür onu gitdiği asmana dartıp baryan ýaly. Ol ýene gözüni ýumdy. Şo demde hem onuň ömrüni ölümden zor çykan halatlar salt gözüniň öňünden geçdi. Ýaňy ol usurum gaýanyň ýüzüne daşa kökerli oturdy.
Açlıktan yana alaka iyiydi, kurbağı etini şeyinedi. Ölmedi. Yok, bu taparam azal menden gasar. Belen ağzı kopup, yalpa gözünü açtı. Onun yançada onun ayakları yere degip, yürüyünü yıkıldı. Onun bağdına bir gütlürüm yere yadıldı. Patırdaştı. Yüpten boşacak gollu. Goza yeri uzoklap, bağırına bastı. Uğraşan otların yüzünü iki elini tiyiplaştırdı. Bu vakit onu ağırdan ayaklarının ıdasam ötmedi. Kökörlen bir gütlür boşacak golpta daşya, patırdaşya. Gozanın bir öl kuşlarıyla ayrılışadı gelin o. Vah halas geldim. Antan vurun bulsanı, mundan son kömürümü kapıyınızda geçirirdim. Yöne bir güttüğün hayvan erkinlikte özgüp bir işe küyüsemez. Filmenin adat, uçun gidin. Uçuraksız mekanınıza, belki yine men teterli bir benliğini kayadan düşürürsünüz. Pelin ağışı ilkiyene virgüdü. Soğan beylek ikisini boşattı. Yüpten tıpan kuşlar böküp hanına düştü. Olar öğüdlerin üyütgöşük bir iş bilen bitirenini ağın yali ocağının yüzüne singerleştiler. Berdenim oymullaşıp bağdalılarda üçüdü üç yerden asmanı götürüldü. Göğ asmanın kuzuğunu bir gütler barha kişelip karazan okudu vuruldu. Gözden gayip buldu. Şonunu da kuzu gözünü ayırman şu tarafa bakıp oturdu. Telim günün hoğsurası, ağaçlık korluğu. Birdenim zoşup gelen şahatlık duygudu katım garım bulup, belen ağısı da güz kurbut koymandı. Ol uyruklarını, deyidlerini okulaştırıp, ödünün usurum gayadan böküşünü gen alıp esli vaat oturdu. Ahir ol ellerine direnip yerinin kaldı. Baskıntız insan ayaklanmadık köşök yal çayşanaklap, ovasına baka vurdu. Gayanın gasazından kutulan gozanın mertliğine, güneşem guğun yan yali, soğulu şüklülerini on üstüne kaygırman taşıyadı. Yılgay durduyuf, eneş. Gazarıp doğun gün ödünün yetiş öğretüyle, gongras toplu bayırlar yağtıranırdı. Uç kıraklı alıflar, girişenin yollar zana girdi. Yerde durmuş oyunlu. Eneş ukudan, onlasılmadık güllerini okulaştırıp, daşarıya çıkanını, erterin hoşta puvadı, bekeşmedik yaş bedenini cümsülletti. Gıydın ullukan uğudun güller tügürükteki durmuşu nevsugurluk güle bakyadı. Onun kaynap duran duygusu, hiç dağıttan yenilmeyecek ruh verin keşfigen görünüyordu. Ol henidi yaştı. Adı hem öğüdü yali, yürek kopturuzu yakımlı sadek geçtiliyedi. Ol ikelini yengtedine yetirip, asık asmana, alıflara gözüne ayladı. Bayırın üstünün üğütüyen tergin şemali iştemenlik gülen içine sordu. Deyin sünüdü. Ovanın oğlun gıyılları topor buluşup dağın iteginlaki bayırlıktan yoğuşun yığmağa gidiptiler. Eneşem göksü taykarını verip yoğuşuna gidipti. Doğru su olyalda kızı ayakları kıyıt kızıp bu taykar deyden çıktı. Oğlunlar bilgeçteyin gıyılların deninden eşeklerini saptırıp geçtiler. Ona gahar gelin eneş, hani gıyıllar oğlunun iyiden yetellip, ikaya göre taykarın pök görüp duran böğürün detti. Ağurun taykar lonkullap, yonu omdap başladı. Ay kaçalayan gıyıllar yetti. Ay kaç, eşeğin katırı aksap. Aydın, kaçtanım yeter neyip eneş, ağlı tozunun içine boğudan sığdığını kıygır yadı. Yonda tozun turup barayan oğlunların arasına kıykırık, arasmanı kalyadı. Eşeklerin katı toyunuğunun aşağından çıkyan sal tozunun arasına hiç kim saygır yerli. Kimlerin eşeğinin palanı ağzı, kimlerin emersiz kültürlerinin oğudun yüpü yere sürünüp barayadı. Taykarın üstününe saçını telkirletip barışına, eneşin başındaki ingeden çıkma tez takiyatı yere kaçtı. Onun taykarının başını çekçek olanım şodu gülün ilk kıyıların biri. Eneş eğlenmedi eni ver. Takyan ödüm alarını ip kıyırdı. Berekella eneş yetiydilerinin. Oğlanlar galli, yaşa. Biz yendik, yaşa. Sağalar bayırlığın yapkıdana girip taklandılar. Güpürdep yatan yerde yoğuşanı elülen yığmak diysen gelirlikti. Her kim yetişibildiğinden yığıyadı. Yoğuşanlar köküyle koparlansan, tehel salımın içinde gidin bayırlık kızıl dörcük gollu. Öl toprağın yakımlı izi burnun oluyadı. Onu yansa, ulukta bir yerde gök gürlep, eğildi yığını yıldırım saktı.
Elem goşar asmanyň deň ýartyny dürlü ýuşun berdi. Birdenem bayırlyga körüge taryp gelen top bozuk bulut iri damjalaryny keselep başlady. Sagary hidiletdi. Ýuşun ýygmakdagy ýatdan çykdy. Oğlanlarım gıydıram, ös taşım ös mösen kes, atıma duşok, büyülüme kuşok diyişip, tahyalaryny ellerine alıp ılgaşyadylar. Diňe ýeneş nämedir bir zat bardy oýlanyp, asmany teredip durdy. Onuň ýüzünden ýar ýagşynyň damjalary syrýardy. Ýylmanak ak taşdan talynan jaýyň goňul gapsaşylaryny, suw ýeten daragat ýaly ýenşemik sagdynjy, ol kitaplyk ýylyň gözleri bahar gününiň ýeti şöýlerine gamaşyp gitdi. Ol gözlerini okulaşdyryp, "Ece, mene oku etjek, jigimi özüň seredersiň" diýdi. "Bolýa balam, bolýa. Jigim oýnar ýörer, arkaýyn bolay. Her näme de bolsa okudan bir galmak uzym, ýöne däden gelmezmike? Stansadan bir habar tuta görügidim" diýip, Ece rehimdar gözlerini tegelep gapaý ýöneldi. Emma ertiýiň açyk kuwatyny keýerjeklep giden gyýyp, Ece'nin soňky sözlerini eşitmedi. Ýaryna kakady işleýän ýerine bir ýem gelen ýaly. Gyýdyň şagy ýüregi kakadyň görmäge howlugy ýaly. Erkse bök ýaly. Ol gözlerini balkylladyp, ýyry şagyrly şölen demir ýol olejygyny agyry oturan strel köselerin saklanyş jaýyny eretdi. Emma onuň gapsyna kakady dälle başga bir adam durdy. Ony ýansada gün batardan uwatly şaglap geldi. Iki ýerleriň arasyna dökülen ýylmyny şagal daşagalar. Uwatlynyň ýeligine göze iýilmeýän salplykda aýrynyp barýan polat tigirlere degip uwat edýärdi. Uwatly suw simsalymda ýer sarsyryp geçip gitdi. Ol demir ýoluny geçip, takyrlyk bilen iki aýagynyň burnuny teredip, daşy agardylan mektep saýyny tarap barýardy. Mektebiň töweregi boşlandy. Asal demir ýoluň gaýraty tägüm etegine barýança şyr takyrlykdy. Edir ýumurta togula bermeli. Her näçe şemal üstüdi. Şöp başı gymyrlajak gumany ýokdy. Tomsuň jugdasyny o ýerlerde ýeki garyn özüň bolma. Ýakyp ýandyryp barýandyr. Garalaryň aýtmagyna görä, we uly takyrlyk bir mahallar toýlarda at şapylýan meýdan bolupdyr. Garalaryň atyň toýnugy degen ýere şöp bitmezmiş diýmekleri de belkem şonuň üçindir. Aksolsan Uwatlynyň tesini eşitmädini. Ýaňy ýygnaşdyryp, eline alan kilimini ýere goýup daşaryk çykdy. Göwnde bolmasa her sapar Uwatly ýerine adamsy düşäjek ýaly. Ol gözüni tüpürüp demir ýoluň uğruna garady. Emma gelýän gidýän ýokdugyny aňan soň, kütü dowdoklaryny mümkinledip başyny ýaýkady. Hey canlarym dädetine bir döwşaldy. Ýogsam beýle igilinmeli diýerler. Ya uyan kamat armada galaydım kajanım. Onu da haber hatırı gidivermeli bormy. Ninensi haber etjek diýsene. Eýem uğrasa da uğrudy birindir kim bilýär. Ey ýok, beýle bolsa haber ederdi diýip öz-özüne göwnük berdi. Ol gapyda çaşyp geten odun oňuklaryny ýygnaşdyryp, "Alle näme güneme bar. Düşekleri güne tertemi diýen" diýip ýeşikden ýatlyjak bolunny. Uzun gyňyzy aýagyna solaşyp tat ýykylypdy. Ýöňüm jany ýan turundan muňa gahar geldi. "Hey artyp galan, mudama aýag astyndadyr. Senim janyma dert boldum. Şu artypdanam itten meter ýeripdirin" diýip gyňyzyny birine daňdy da, eplep goýan kilimini gapydak agaç tekin üstüne eltip ýazdy. Giýjäniň uwkusuzlygyndan gabaklary ýellenen, ýüde kim sallanan bir dolmuş aýal ýözüne göwnük bersedi. Yüreğine kopyan haratat onu erkine koyunuktu. Käte adam yürekde düren duyguların ıza verme bilen öz durmuşunu haýsy bolsa howatyrly ýagdaýyň goleleşip gelýän diýer eken. Ak Sultan oňuňyk işleri güýmelen bolsa-da ýüregi tezelli beren okdy. Howsalaly hemde bulaşyk pikirleriň girdawyna garp bolup ýören Ak Sultanyň gapynyň agdyna ýatan süýsäni ýerine alan şol ýürün. Aňardan haşlap gelen oğlany göründen doňup galdy. Oğlan zyk gelmäne Ak Sultan naýdy. Dädem berdi. Aşyr daýymy boşunçylyk alypdyrlar. Dädem tiz gelsin diýdi. Aşyr daýym telefon edipdir diýip gözlerini gırpırlatdy. Wah, özüm me aňdym bir zadyň bardygyny. Bar diýeni mektebe git. Ýene şana bir aýdyp gelip kebelek ýaryp berdi.
aşır goşunçuluk arttırlar. Owat bilen geçip gitjekmiş diýen habar bir kidizik owa ýyllarym saltdygyny ýaýrady. Enes kakatynyň goşunçulugy alnanyny eşdenine, depesinden gaýny usuw guýruny ýaly boldy. Eline oka oturan kitaby partam üstüne açdy. Sağı gözler tegelendi. O hiç kime de garaman, ayak yalan baş açık iki örüm taşını dağıtıp öýlenildi. Ýadır onun ýydyna adama beýledi dursun. Ýelem eýerjek däldi. Eýem stansiýa adam mar ýygnanypdy. Yerden ýüren bosup gelipdi. Her kim de onun garyndaşyny tanış bilişini uğratmagy, onun bilen hoşlaşmagy urguýady. Aqsultanam kişidini götürüp, garynlaryna ýygyny tirkep stansiýa geldi. Bir-birine mehriban gözler ýene de çakışdy. Otdan ısı ýürekler tapaşdy. Aşyr maşgulaty bilen ýene şeýillap äbede jüýjü bolup ýaşaşyp geldi. Aýalyna şutapar kyýal içkin garamandy. Ol torduk ýaly oğulcugyň guzugyny alyp galynlaryny daşyny ýüşürdi. Ejesi. Ýyldan gelen toýda bayram diýipdirler, gaýrat et, mert bol. Bilýän, durmuş ýeňil düşmez. Ýöne şagary hor etmejek bol. Gaýrat et. Bizim netip bolsa tiz geler. Ol ýene de nämedir bir zatlar diýjek boldy. Emma bolmady. Ýudun. Aman Mehmet ağa ara düşdi. Hawa ak sultan ýegen. Ağlamaktan peýda ýok. Aýrylyk ýeketeň başynda däl, ulylyň başynda. 40 ýyl gyrgyn bolsa-da ajaly ýeten öler diýipdirler. Netip bolsa sagaman geler. Onda ýenem sagat salamat gel, toýuňda duguşy şoly. Sag bol aman Mehmet ağa. Ýaşy direkde bolun. Enem ýygyň gaýgy etme, ýylçylykdyr. Bir uruş ulylyň başyna ýynan bir musallat boldy. Her nä uzaga çekmesin. Çekmez aman Mehmet ağa. Ýaşylyk gidinne. Aşyryň innamny bir hili gowuşgundyk. Ýüregine ejizlik arlaşan ýaly boldy. Elbetde gözüm görüji ýaly görýän eri sagalaryňdan, mehriban aýaryňdan, ýene toprağyndan aýrylyşmak kime ýeňilleşer diýsen? Uruş pidasy bolmaz ýenlerdi. Bu allim merdimlete göçdi. Kimin amanata owasyna geljek belli däl. Aşyryň ulujaty Enes bolundy. Onu oğul hatap ederdi. Adynyň bir müdama oğlum diýip tutardy. Ol ýön kendine göre gyýdynyň kellerini typalap, "Oğlum, men gidýän. Seninni maşgalaň iň ulusy. Oň şok ýejeň ýeke öýdüne ýeňilleşmez. Sen ýejeňe kömekleşmeli bolardyň" diýdi. Enes tasbagynyň uzun diýişläp durşuny kakadyny seyretdi. Kitapların ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Aşyr gyýdynyň garaşyna ün vermän oğlun depedine gallardy. Men körpem. Sen bu gopýan gop bunlardan habaryň ýok. Şolam gowy. Ani hawlalarsyň. Barda da akylyň satar. Sen men iň körpejäm, iň düşbüjäm ahyry. Ol oğluny uşady. Edil şu mahal bulutlaryň aňyrsyna gidenen günem sağa goňyan ýaly ýylgyryp bakdy. Aşyr hiç tadyna daryny tutdyrmajak bolup bir gedek oğlunyň ýüzüne, bir gedek asmana garady. Onuň göwüni giýen ýaly, şuňy ýeňlen ýaly boldy. Ýöne gowatlynyň batly dogy. Onuň howsuraly kalbyna ağırlaşan begen duýgusyny sýynyrdy. Gowatlynyň doňup duran polat tigirleri ýuwaş-ýuwaşdan aýlanyp başlady. Ol şagalaryny ýene bir gedek atalyk mehriyle uzaklady. Hoş ezedi, gayrat et, mert ol. Gowatlygyň madyny hoş diýde jan niýetiz. Aşyryň innamy jümşülip gitdi. Günem bu ahwaly görmejek görýän ýaly. Eýem gara nikabyny ýüzüne örtüpdi. Gowatly gözden itdi. Stansiýa solardy. Her kim gaýgysyny öz ýüreginiň öýüne alyp gitdi. Hoş diýde jan. Hoş diýde jan. Bir üçte polat tigirleriň dükdüküne goşulýar. Aşyryň gulagyny ýaňlanyp barýardy. Aqsultan uksunyny ýüreýänni. Adamsa gideli bäri onuň aladasy artypdy, uky kemelipdir. Düşekler ýygnap gelen Eneşiň ýeje dädem gideli näme saý boldy diýen duýdansa soragy Aqsultany ýaman täsir etdi. Ol gyýdyna bir wada näme diýjegini bilmän ýudunny. Dädedi gideli bäri şuňa bir zat bolýar diýip işini gepletdi. 2 aýda görünür näme gyýdym?
Ayyöne ýeýem köp wagt geçen ýaly ýeni de mat gelin ok. Gugurun ödürügüydüm, howluk monha hatam geler, habaram. Bar gozukluğun meydany sür, ha ýowşanlykdan bir näme utlasyn. Men bir aman Mehmet agaň ýanyna baryp, iş piş hakda gürleşip görüň diýip gidiberjek görünni. Ece aýaja, "Anha daýym" diýip bolulap gelýän iňsemik ak gözü hortoň adymy tarap ýerine ötdi. Ak sultanyň gözü ýanky piýada kaklaşan badyny. "Wah, ýetişikli ýelim aýam, arkadagym gelýän ýaly" diýip dogonyň öňünden çykdy. Bargyydym. Palasyň üstüne täze geçäni ýaz. Ýassygam düşür, daýyň ýadandyr. Demdiňizini alsyn diýip ýitirip tapan ýar niýede oturtsaň bilen okdy. Ýigit ýadyny çykaryp töre geçdi. Tersegini ýassyga berdi. Onuň howsalaly ýüzi bir möhüm daha düşün gelenini aňlady ýady. Ak sultan, "Bar ulutyň şäni goýgyydym. Odunam köpürek sal tizrek gaýnasyn, daýyň ýadandyr" diýip ýanyna ýüzüni aşak salyp oturan gyýdyny diretdi. Ýene şiş tat diýmen daşaryk çykdy. Daşy gapbara bolup giden tüňşäni suwdan olur, ojukda goýdy. Ojukda köýüň üstüne odun oňtuklaryny sardy. Çaý oturtdy meze. Berekella gyýdym, bar onu uly şäne köpürek saýatdy, gaýnandyň demläp getiräýdi diýip, ýeniden dym oturan dogonyna garady. Ha ötäsgilli, aýdy otur, öýçeri gurgun surukmudur? Oňotdur ejeki, ýöňüz näýili? Bidem şükür ýaman näl, bir medara badyr. Aşyr diýendimden hatda bar gelen okmy? Ýadra gelen ok. Geler de oňjy. Ejeki, oňşuňyz näme? Oň beýle diýmegi. Ak sultany oýlanmaga mejbur etdi. Ýosam durmuşyň nähili geçýändigini näme bolup bilmänini görme. Onu soramak näme gerek? Yaman näl dogunja. Näçekde näme de bolsa başa gelipdir, çekmer bolur da diýip Ak sultan tukas jogap berdi. Onda näme inni şeýdip berjekmi? Eýsem nämeçi? Men taňa şu stansiýada ýeki özüň şagyryly ýaşap berjekmi diýen. O dogonyň ýüzüne köp manyly garap. Bar gyýdym jigiňe seretdiýdi de ýene täşgirläýdi. Aýdy otur dogonjal göwnüňdäkini. Men aýjak etdi, ýakitmägil. Ýakitmägil? Hawa göde görünen gyýd bilen ýaş şagöre gumukly stansiýada seni ýekoýup bilmän. Ýok dogonjan, oraýdanyň bolmaz. Näme bolman? Pikir et ejek. Sen meni 5 tane kel toplaýan göz gyzarýandy ütme. Onu bilýän dogonjan. Bilseň näme? Barymyz bir bolsak ýaşamak ansat düşmezmi? Eli ýugur, ikel berip, ýüzi diýenleri olay diýanyňa dogrudur. Eýsem näme? Ey şonu da gitmäýin dogonjan. Bir taýda her adam bolsa ak bar, gök bar. Ondan ýugurunşyn ýerimiz. Üç sözüne seňem şagaň azdyl, bidem bar üstüňe döküldük. Onu gaýgetme, ejeki. Ýok dogonjan, ýedip geliniň şün sagol. Indi başa näme gelse çekmeli bolar. Meni ýerimden gozgumy. Ondan näme? Ýene şanem kiçigiýdel. Oňa degin aştalyp görýän, o näme diýe? Ay näme bilen näme näýse ýaşuryn. Geňeştalyp gördüň ejeki, meňe ýamandygym ýok. Ýene şan hani bärik gelgiýdim diýip Ak sultan gyýdyny çagyrdy. Ýene şu ýanyň izim çaý kir getirdi ýanlar diýip saklady. Häzir ede zanha demledim elteýin diýip gapdaly güllü ullokan şäýnigi daýatynyň öňüne goýdy. Gyýdary mahsus ýygralyp gülen ejedine bu kurura oturdy. Ene şan hani bärik bakýdym. Daýyň bir şähere öz ýanyna ekitmäge gelipdir. Sen nähili görýän? Gidelimi? Diýip eje soragyň nazaryny dikdi. Yeneş, ejesiniň özüne giňeşinde bir hili boldy. Utandy. Bir wada näme diýjegini bilmän ýaýdandy. Gidilliýdim mikaýada. Gitmäliýdim mikam diýen pikiri. Hyýalyny teride saryp, öz ýanyny çekip gördü. Bu tapar teridiniň gidilliýän tarapy. Bir taparam gitmäliýän tarap agyr gelýärdi. Yeneş gapmaga sürtdi pikirlerden başgaryp bilmän, ay näme bileýin eje diýdi. Ýok gyýdym näme bileýin diýme. Daýyňa dogruca jogap ber. Aratarmy getme. Hawa ýegenjigim, eje käm dogry diýip. Gürrüň aratarmy etmäliň, gitseňi de gözüm üstüne gornuňyz bar. Aş ýerinde aş bolarsyňyz, dok ýerinde dok bolarsyňyz. Men hagyýdym.
Daýyň diýeni öz gulagyny eşitdiň gerek. Yegenzik okuňa gaý gitmejeke, sene mi işlejek gurdan iş tapardy. Han onunla gyýdym, näme gidersmi? Özüň ne hil pikirdeji? Maňa geňeşden gyýdym, şu turun ýerimiz ýaman näme kädiýär. Ece maňa da şeýle, dädim gelýänse oturaýaly. Anha dogunsa. Yegenjiň sözüni eşitdiň gerek. Haw ejeki eşitdim. Ýöne ýalňyş ýan bolaýmy ejeki? Ondan dogunsan o ýerde ýakar ýaly odun sepem uly derde terdir. Bu taýda nässeňem şolaňyt. Dogunsan ýedip gelen şün taňyr ýelkadyn. Derdim ýesirin ýaly boldy. Ak Sultan dogun bilen hoşlaşyny gün ýaňy iňigen ýeri berdi. Gün matarda gydaryn alelwan şapak solugyny görnýärdi. Mene o şerenkleri goýulyşyp salymtyl, garamtyl ýuşun atýardy. İňrik garalygy ise şigrek düşüp başlady. Akşam şemal innamy üzümşüldü diýdi. Dakal bulutlaryň arasyndaky aýym agras göwünsiz ýüzüp hemi işeler giýjäni günnüde ýugurýan şökletini ösügüs saçýardy. Ak Sultan başyna ýyr çiçekli ýaglyk atyp aýagyna da galoşuny giýdi. "Egidirjan, senem gatygyň içip bolly ýat, uzyym. Anha düşüňem ýazyp goýundyryň" diýip gappy urda daşy göýek tyrsaly ullu kan zamyň içinde basarlan. Ýaňy ýüzü gaýmaklamagy ýetişip, ýene uýamadyk gatykdan içip oturan sarja gulpokly oğuljugyny öýdündi. Oğlanjyk düşbize gözlerini garpylladyp, "Bolýa, eze bolýa. Özüň gün ýaşanyna oýnama, ýerim göbe çödülýär diýdiňmi näme? Gün ýaşdy mene oýnamagy çek dälip, daşardan eşdilýän gyýkyrygy ulagyny şörtdi. Onuň sagy hyýaly oýnamagy meýlesedi. Ejetiniň ýanyna özüň akylly görkezek bolmakly üstün çykdy. "Berekella men düşbizem, berekella. Ýat oglum ýat, gizi oýnamagy gitmegin ýerim göbe çödülýändir." Ýene oňluk sıranyň ışıgyna kitap okap oturun gyýdyna garap, "Gyýdym, jigiňe göz gulak bolawer men, haýdyman, aman Mehmet agaň ýanyna baryp geleýin" diýdi. Ýa-da ýarym itleriň ýürmesi. Bu da başlaryň täsin jürrülemesi bolaýmasa, solazy o ümsüm ýatyrdy. Demir ýolun gaýratyna. İlerisinde seýregrek oturan jaýlaryň penjeresinden görnýän ýalty yatar wagtyň hene ýerdigini aňlady ýaldy. Göräýmäge bardat öňkünkuluk. Solazy stansiýa, solazy perron. Ýöne soňky günlerde bu asuda perron gaýry howany ýadyna salýardy. Onda bir görseň howanyň ýüzü gamaşyp, gyrymsyzy agaçlary burju baglap durundyr. Bir görseňem göýekdäki bulut syýrylyp, gün öýdüniň ýetiş öýletini esilip durundyr. Her adam bolsa, gar tepelep duran gyş bilen alelwan gül ödürlep durun bakaryň gaýtaranyp durmagy gowdat. Onsuzam gamsudan dogry ýörekler bir gedek tukatlarynda bir gedek şatlanýar. Ýöne soňky mahallar gyşyň sowuk kim mehersiz nazary adamlardan şor şatlyk getirýän bakary barka daşlaşdyrýardy. Şulap duran gyş şemarynyň arasy bilen ýürek ilindirji zaryny owad eşdilýärdi. Şulayan şemal tappaýatdy. Owad ketildi. Perronyň göle şolýonky solalygy. Bu soraluk Ak Sultanyň ýüregini gysdyrdymy? Ýa-da giýjäniň şeňne beýdip durmagyny uslyp bilmedimi näme? Garaz ädimini şartlandyryp, demir ýolun gaýratynyňky jaýlaryň biriniň gapsyny açdy. "Hiç şaşa aman Mehmet aga. Ýasy terdekläp gyşarp ýatan ýaşyl gowsuny. Oho, gelen ýaşy, gel Ak Sultan ýegen" diýip, çok goza takkally ýaşyl ýüňündäki boşan tabygyny tüýjürdi. "Ak Sultan ýegen, gaýnenene mä söýmän eken, naharyňa soňuna galdyň" diýip, gysgaja murtuny diýip bolady. "Wah, gaýnenemi söýýän bolsa ýerilermidi? Aman Mehmet aga" diýenne, ýaşyl ýöň aýaly. "Goýsana gyýdy gurrunlary. Ýokoryk geçdene. Men häzir çaý goýaýyn" diýdi. "Ýok, azara galmagy. Men kän oturjak däl. Men şo işi bir belli başly biläýin" diýip geldim. Muňum şäherden gelip oturuşy ýaňyjala şonu gurrun edip otyrdyk. Oň ýaly işlije gelen bolsaň Ak Sultan ýegen howlukmy? Bar kempir çaý oturt diýip, ýaşyl şäherden aşaryny gurrunlan eden gurrunlaryň hakykatyna getirdi. Harman sowurýan ýaly samanyny bir ýana, diýenesini bir ýana saýlady. Bir maşgalanyň ykbaly geljekki ýaşy şakda gurrun edilen sınlakay gurrunlary eýsem ýaşyl ýöneköy gurda tökmüne garap biljekmidi?
Ýaşulyny bugün şähere gitmäge mejbur edenim şo zatdy. Hawa Sultan ýegen. İşlere oňuna çödüldi. Şäherdäki neçellik bilen gepleşdim. Hem näme hemme kişi ýagdaýy düşünýär. Garşy boljak golwam durmady gaýtan begenni. Şonuň ýaly agar günlerde adamsynyň ýerini tutýan ýaly berekelli diýmeliydi. Taňyr ýarkasyn aman Mehmet ağa. Bir de silany Hudaý silasyn. Ak Sultan 35 ýaşynyň içinde birinji gezek işe çekip ýerinden turupdy. Ol özüni giň tutmaga çalışdy da ýürek gürsüldüsi artýardy. Ahbar özümden boldy. Alle näme dogonjugumyň diýeneden boldum. Beýle gary almadym. Hiç şanlyň dokmy dokardyk, bir mudar ederdik. Indi näçek, ökünüň haýry ýok. Maňly ýablanyny görberýärsiz diýip içine gepletdi. Owan günne gorçetinde demir ýoluň gyrasynda gyzyr kirpişden tanan zaýa tarap uğradı. Bir mahalla bina edilen. Ýödüm köni biçiminde tanan zaýdy. Öňler bu zaý demir ýol goraýanyň ýa-da owa adamlaryň aýtmagyna görä ýol firýanlaryň zaýy bolupdy. Indi ol bir näçe ýyl bäri stansiýanyň naçarlygynyň zaýy. Owa adamlary oňa käte aman Mehmet agaň zaýjak adam diýerdiler. Sebäbi ýaşulyny öýünde tapmadyklar hemişe şu zaýdan tapardylar. Hatta käte onuň häsiýetini beret adamlar ýaşul gerek bolsa öýüne barman göni ýanky zaýa taý bary bererdiler. O hini sakal mutu sıyırılmadık yigidek serinin başladı. Garlyk etýänçe şo zaýyň gapsyndan günne telim gerek girip çykdy. Ol häzirem Dalabay gadak bilen şo zaýyň gapsyny gördeşip durşuny Ak Sultanyň geleni araşýardy. Ýaşulynyň aýagyna garaýadyk egininde hem ýalrap duran mis ilikli gara penjek bardy. Ol zokrama ussy bolsun, aýadygy bolsun. Şo iki zadyny asal çykarmazdy. Onsoňam gara penjek ýaşulyny bir näme sallamlyk hemde merdem görkezerdi. Ol Dalabaýa garap, "Hawa Dalabay, adama howastar agyr günne berek. Seniň şahat günüň, jibiň pully güni dostum da köp dogonundu. Başyňa bir iş düşdümi, dogonum şonuna gerek garnaşam. Tügeleme Ak Sultan ýegeniň dogonyny mert gördüm. Bir eli ýok, öldürüm sülşagy. Şonda da dogonyny ýanyny göçürip ýakçak boldy. Ýogsa bu mahallar her kimiň öz maşgarasy özüne ýükdidi. Aýdanyň ras aman Mehmet ağa. Gaçan adam bir daşşaga diýaly taşlanyp goýberildi. Şonu ýamanly Dalabay çok goja takkarly ýypalady. Ak Sultan gelip salam berdi. Gurgun sulukmy Ak Sultan ýegenli aman Mehmet ağa köni ýendigine görä esli wagtdan jogap berdi. Ak Sultan ýegen. Düýün kaýdyşym ýaly şu gün işe başlaýan. 3-4 gün Dalabaýyň ýanyna işlemeli bolarsyň. Özüm minha stansiýa bolajak Strelkada. Häli şini özümem gelip duraryn. Olar terkeşip Strelkanyň golaýyna kidizik saýa gelenlerinde telefon zıngırdadı. Dalabay telefon turup golny uluguna tutdy. Aman Mehmet aganyň gyrıljak tezeşdirdi. Dalabay kidizik gözlerini gırpılladyp, "Ye, jaksy. Bekaway putamy? Bekaway putgamy? Jaksy" diýip trubkany ýerine goýdy da daşaryk çykdy. Ak Sultan hem ýygy bile çykdy. Ak Sultan ümsüm durşuna bu zatlar diýdesi barka dünýäň giňligini öwren goýsam bolmaýarmy diýip içine gepletdi. Daşyndan göreýmäger bir ýerde öwren ýar ullukan murdat ýok ýaly. Hemme zat ýöne köýdi. Emma Strelkany açanyndy. Bir kidizik ýalňyşlyk goýberdiň. Ýaşaýyş ýülüm garpyşykdy. Ak Sultan işli oturma uyödüne uslayıp bilmärdiň. Eline köni ýeski alyp Strelkanyň aralaryny tipirişdirip başlady. Ýylmynyk saply kepe bilen mazut ýokunlaryny gadaşdyran bolup işi güýmenli. Gam Mustafa Akem ýadynan çykışdy. Strelkanyň golaýyny işirip pulut ýoluň aşagyndaky agar şalmanlar çalyşýardylar.
daşyaldyryp durun gara salmanlar her yerde sakışıp ýatyrdy. İşçilerin kädi elindäki pidi bilen rerdiň aşagyndaky sagla ýyrdy. Kädi ullokan lowamyň ýeti uzuny ýere direp, salmany rerdiň aşagyna terýärdi. Kädi boldy ulyň saply ýeke dawany başynyň aýlap aşagy indirýärdi. Her kim öz işine gümradi. Ol işläp durunun arasynda ýeni biri bekeşmedik, käbir ýetginjekler bar diýmedin, köp aýalmaşylady. Aksultan garader bolup işleýän adamra teredip duruşyny, Strelkanyň arasyny arasalamagyny unutupdy. Onuň bar oý pikiri şu işçileň arasyndaky bir oglany saklandy. Orta boýly. Ýetgany özüni ýetip ýaş oglun pirlen rerdiň aşagyndaky täze şalmanyň iki tarapyna ýoluň gyrasynda üýşip ýatan sagyrlyň guýýady. Onuň gapdaryna durun aýal urdy, dökülen sagyrlar tekirleýärdi. Oglun şalmanyň arasyna salt-saltdan 5-10 pir sagyrl dökdüdi. Sürü kelletindäki reňki solgun takyatyn düýtdi. Ýegninde köýnüňiň ýeňi bilen maňryndaky sylgym der damjalaryny tüpürüşdirip, gedekmegedegine elleriniň goşaryny okulaşdyrdy. Ýene-de piline ýapyşdy. Aksultan zontuk süýze bilen Strelkaň daş töwrüni tüpürip ýörjüni. Hey şeýle şagan işletmäge düzer ýalymy. Ah ýödüm bolup bilse, ýene şuň ýaşdaşydyr diýip başyny ýaýkady. Beýnozunun sowu bilen maňryny tüpürdi. Ol ýene-de köp zatlar hakykatyna getirerdi. Ýöne ýetip gelýän otlynyň zowy oň pikirini bozdy. Ol ýerine süýze bilen nevitli eskiyeni zaýjagadan içinde goýup daşykdy. Otly ýer tartyp ýetip gelýärdi. Dalabay düýrülügi sarıjy ýaglygy elinden tutup Strelkanyň golajygyna bardy. Ýaglyk elini öňe tutdy. Eňigini zordan ýapyp duran suwdamzy teýrek sakkarny typolaşdyrdy. Aksultan zaýjagadan agdyna temdik duruşyny göýek wagonlaryň içindäki bir meňdeş eşiklerini saldatlary uzun platformalaryň üstündäki ululu awtomaşinlary ýaraglyra bakýardy. Üstü galyň bata bilen mäkem basarlan ýaraglaryň ýanyna ýegini beýaşatarly saldatlar durdular. Olaryň ýüzi duruy, ruhy berentdi. Aksultan deňinden ýyzlygyna geçip barýan saldatlara garap duruşyny kim bilýär? Kakasy bir ýerlerde şeýdip barýanlar. Ýurt uly, mereke köp diýip için gepler durka. Daýda gaýrat et. Bir ýeňer. Hökman ýeňer diýen sesi tiskinip gitdi. Hey to. Buluň şinni türkmenin mareken diýip gözüni giýinden açyp deňinden geçip barýan wagonlara garady. O näme-näme haýbarmady. Ýöňki wagonlaryň biriniň agdyndan boýuny tutup duran saldaty görüp galdy. Otly bir ýem geçdi. Daýda gaýrat et. Bir ýeňer. Hökman ýeňer diýen şol saldatyň tezi Aksultanyň gurugyndan gitmedi. Gezeti öýüne gelende ýene kitaplaryny goltuklap gapyda durdy. Jigiti bolsa bir ýan oýnap otyrdy. "Geze geldiňmi? Men okumdan giýjek alym" diýip kitaplaryny ýygnashdyrmak gülü boldy. "Bilýän diýdim, bilýän. Şoň üçin dalabaýdan sorap azyk öňüme aýtdym. Bar gidim okuňa gidiber. Okundan galma" diýip körpeden guzagyna aldy. Mektebiň daş töwregi gumguklukdy. Ýeneş berden lygap diýen ýar gitdi. Mektebe goýulaşdyçy ädimini goşutdy. Ýüreginiň gürtüli sartdy. Göň klasy bartamyka? Ýa-da alaketmi bolýança garaşaýdymyka? Muğullum näme diýerkä diýen pikirler gyýy howsala salýady. Ol bir wada klasy girmägedi. Alaketmi bolýança garaşmaga da batyr gidip bilmän iki arada ýaýdan zırap durdy. Bolup durşundan öýe tutuldy. Ol ýerine kitapdyr depterlerini goltugyny mäkem gysyp okuyan klasynyň gapysyny baryp diňşirdi. Kä ýarymyr muğullumyň ýadyňyzdymy diýen tezi gelämese, klasy okuwçy ýok ýaly. Eneş aňyrdan batyrlyk edip gelse-de, bir wada gapyna çaýmagy ýürek edip bilmedi. Saklandy. Bir çaýmazmy diýip umyt etdi. Emma klasyň işi ümidimlikdi. Ol ahyrin ýüregine daş baglap gapyny usullyk gulaşdyrdy. Girmek bolýam ýurlaşym gollum diýip ýüzüni tallap eşikde durdy. Hemmäniň nazary gapady kirli. Girber. Ýöne näme beýle giýjek aldyň? Bagyşlan ýurlaşym gollum, ejim
işe gitti. Jigi meseleder ýaly adam ýok. Bolýa bar oturuyor. Yerinde otur. Ýöne innikide galmajak bol. Bolýa ýollaşma boldum. Ene şu yerine geçip oturdu. Bu tukatlyk onu uly inkide koydu. Hatta ýanyna oturýan kelledi tüýürje gara boluglanam par tandyrmap imzim oturýardy. Näme bular men aýdanma ananmadylarmyka? Ýögsem näme? Bu dilleşen ýaly bardy geplemen otur. Men hiç sosan ýaryn tüldäme wagtym. Dogry muğurlamadı, onun yalan tüylemeyenini biliyedi. Ol akıllı hem de düşbüğüydü. Tapaklarının goğu yetişiyor. Kılaatın en tertipli okusularının biri. Üstesine de muğurlamanın heni bir okusada kayyan yeri yok. Onun ödem heniydi yaş. Balkırlap durun oğudun gözlerini ünsürün teredendi. Yine sağlık köğüsçönlüğünün de gitmeyenin duymak kolyadı. Ol okusa gaharlanmağı, gaçların sıtmağı bilmeyedi. Yönü neymedir bir anırtını yetip bulmuzukladın, aladat ne diyen yali, mıdama fikirli görünüyedi. Bike'nin şehirdeki 10 yıllık mektebi oturup, bir solucu stansiya gelini henip köp vaat geçmeyen mi? Ondan omul gelmeyen nireksin nisene, sağlık şu yerde geçti ahire. Tehranın hoşta povası. Mülayim şemalı sağ vaatının onun kuluğunu köp. Tehranın hoşta povası. Mülayim şemalı sağ vaatının onun gulpoğunu köp oynattı. Yöne Bike edil şu mahal müteahhide gelmezdi. Onu bir ulu güýç başka yerlere teriyedi. Şu mahallar başka yer eteriyen güýç bilen sakmışıp bilejek zat yok ýaly. Azul güýçüň öňünde başka bir güýç böget tular diýip ýatda durdy. Akidatyna da gelen okdy. Emma o süýzar dowlar gyýdy. Ölümün sarkanlykly mamukaddes birintiklerine tarap alıp gitmeye wepadar hemra boljakdy. Ertirki dowjak günüň alilwan şapagyna salymdaş bu ardular gyýdy Aşgabatda. Lukmanyň agtyklarynyň bedemen köşküne alyp gaýdypdyr. Ol hyýalyna müdaima şu ýerde bolardy. Ýegini akalatly, goltu kitaplydy. Bir görseňem ol ýözüni kedelhanada duýýardy. Anha bir ýaş muğurlumanyň ardugy şeýledi. Ol ardugylar özüniň wujdany ýaly pekdi, kalby ýaly arasady, joşgundy. Göz ýaşy ýaly dupdurudy. Insan mertebesi ýaly belentdi. Hawa, uruş, duýdany oturan uruş, müňlep ýürekleri parlaşýaly. Bike'nin kalbynda hoş ardugulary hem tüýür gün urtanyň gaçyp barýan salgyny döndürdi. Muğurlama göz astyndan ýeneşe garady. Ol hiç kimi nazar salman aşak ýerde oturdy. Öňünde kitap ba ne depdir. Häzir ol ýözüni muğurlamanyň diň duşlarynyň öňünde müýün hasap edýärdi. Biýagdaý muğurlama da aňdy. Muğurlama ýeneşiň gapdaryna geldi. Hanini arasy ýagy depderine çykar diýip gülümsiredi. Muğurlama gaharlanyny okdyp ýeneşiň güdaşyldy. Ol haydan hay depderini çykaryp öňüne goýdy. Ha, şerwatyň habaryň ýokdur. Anha frontdaky muğurlamaga iýeren hatyňyza jogap berdi. Hani diýip ýeneş goýdy. Bir muğurlamagyň ýollaşlarynyň iýeren haty. Olar siziň hatyňyza jogap ýazdylar diýip biýik okumaga başlady. Gadarly okuwçylar. Siziň muğurlamagyň biziň söwüşde ýollaşymy Aman Rahmanow Moskwanyň getigini burun söwüşde uly gahrmançylyk görkezdi. Gerçek türkmen ýigidi düşmanyň owany sallatynyň janyny jehennemi berdi. Gut şonuň üçin oňa Sowet Soýuzynyň gahrmanyň bilen at takyldy. Gadarly okuwçylar, oňa dokam. Watany söýüň. Ýeňiş biziň tarapymyzdadyr. Aman Rahmanowyň söwüşde ýollaşlary Savchenko Alekseyev, Kuwandyk we başgalar. Klasyň howaty ütdi. Olaryň ýyllaryň ýüzlerini şatdyň bulu akyp durdy. Olar üçin häzir dünýäde gahrman bolan muğurlaryň güýçli adamy ýok ýaly. Bike klas tagtadyň ýöňüne baryp, ýer harplar bilen meniň muğurlamym Sowet Soýuzynyň gahrmanyny diýip ýazdy. Hana kusular, öý işiňi belläň. Şu temadan düzmeýäň. Birden gelen bu hoş habar
Obada begen duyguny döretdi. Ýöňler egini ullu kanfum kol ýigdekçe paştalýonyň öňünden çykmaga ýürek edip bilmeýän adamlaryň göwnüne bolmasy. Şol humkudaky üç buruşlyk atlaryň hemmetiniň içinde hoş habar bar ýaly. Ay aýlanyp ýyl geçdi. Güýz düşüp baglaryň ýapragy saryldy. Gumuň iýgili sadagy ýaly ýygyrlyşyp oturun daragçyklar güýz şemalyny galşýardy. Taňdanyň şigirigini üdürün ýapraklary ýere düşüp golup ýatyrdy. Owanyň ýüzi bir açylýady, bir gamaşýady. Bulutlar hümür baglap, dagyň birin gerişini gyýalap gelýärdi. Ak Sultan iş bile uğrançypdy. Bir mahalky sarıly steril kyryn ýöneki zat ýaly görnýärdi. Onuň öňkü dolmuş göwresi kem gysylyp, hereketler şartlanan ýaly. İş edenleri ýörenlidi. Hem şekilleri ýaly oýmullyman, gamak ýaly ýeňil bolup ýady. Ýöne howa bulaşdy. Jebegesi daryp, sigli howanyň bedenine ýaşlypda galan guragysyny yaramadlaşdyrýanyny duýýardy. Sigli howa ýanamyň sökýärdi. Ýeke howada edýän meýdanam sigdi. Onuň aýagyna galoşyň burnu ölmejekdi. Ak Sultan pikir edip barşyna, howanyň gamaşklygyndan hem howa tyrlanyp, içini ipledýärdi. Howanyň basylman durşuna keresine. Ey güýüň orta tarapynda şeýle sowuk golarym. Ýene ýetişenni görüp eşden näler diýip başyna diýip barşyna iş ýerine ýeten duýman galdy. Howa kim-kimden has beter howa. Ondan garyň ýeti gelýärdi. Ortlygynyň kendiginden ýa-da guragynyň ýazasyndan mygara Ak Sultan kirpikli gözüni salman daňlatyrdy. Gen galmaly. O bir giýjäň içinde hut tanylmaz ýaly özgörtip duruberdi. Ertesi onu öýüne goltuklap diňer getirdiler. Ene şeni mektebe gitmänmi. O lejesini goltuklap gelýänleriň görünni eline kitapdyr depderlerini ýere gaçyrdy. Ýezizan, näme boldy? Ýezizanyp aýgalygyny algady. Barp ejesini uzaklady. Hiç tat bolun okýdym, korkma diýip ejegi gyýdan kellen diýip alady. Ak Sultan kapydan soňrak girdi. Aşagyna köýüni ýurgunyň birini ýalyp bezin gularyny ýatyrdylar. Üçüncü gün ýylyna ýagdaý agyrlaşdy. Gylgyn artyp başlady. Gyýdym. Bir ýaglyja çorba içäýdim diýip baş ucunda turan eneşe naýyn zar etdi. Häzir ýezizan, ýene togumuzy öldüreýär. Häzirjek kim öldürip bererkä diýip daşary sıkdy. Gapynyň taýak getirmelerinde dökülen kül dörüp ýören toguň ýanyna bar. Özüniň üstüne oklady. Abanyp gelýän howpsudan towuk kanatlaryny ýalyp patyrdanny elinden tutdy. Saçy üstü başy küle bulaşan gyý silkinjirep, üst başlaryny kakışdyryp, epesli arany toguň ýynyna gady. Ene towuk gorda loňkullap owanyň ortasyna açyk meýdana. Ýa-da otun sararyň galynlaryny çoksulap ýören toguklaryň arasyna baryp goşulyp, uýun sünküýlen ýerde öýrüp. Ene togu tutup bilmejegini göýdýeten eneş bir zat ýadyna düşen ýaly töwrüni ýeltekledi. Emma gözüne hiç tat ilmedi. Durup ýygyny gaňyrdy. Towuklar bolsa şoýun ýaly ýerde öýrüşip ýördiler. Ol takyýatyny ýerine aldy da towuklara diýene depjek ýaly tüy diýip towuklary öz ýanyna çagyrdy. Bir tanışdyry öýrenşen towuklaryň bir topar ylgaşyp onuň ýanyna geldiler. Emma takyýaty boşdy. Adanaklaşyp gelen towuklar üýtgeşikde gözleri girmän soň sar tarafa pytyraşdylar. Biýagda ýeneşiň öýle bir hili boldy. Ol towuklar ağlanyny künni. Ýeneş näme etjegini bilmän ýygyna gaýtdy. Ýöne onuň bagtyna 5 ýaşly jigiti gabat gelýärdi. Jigitiniň görünni gyýdyň ýudasyldy. Ol ellerini galgadyp barlyjan bäri gelip gyýyrdy. Dorduk ýaly oglanyjyk gybyrdyklap ýosynyň ýanyna geldi. Barlyjygym. Pakkan tutup berdiýip towuklar tarap ýerine tutdy. Oglanyjyk hiç tat diýmän her ýerde dagaşyp ýören towuklar tarap gitdi. Ýen galmaly. Towuklar oglanyjykdan gaçmadylar. Oglanyjyk gordy howlukman ellerini bulap ýygyja ýadyp barşyna ýö toguny gözleýärdi. Onuň uly ala togu şo şetde ýeköz çoksulap ýördi. Birden oglanyjygyň gözi ýö toguny düşdi. Ol ýadymçyklerini giňeldip, golzagalaryny burylap gönüşoňa gitdi. Ýödüne goleleşip gelýän ayak setini eşden towuk ýygyna garaman gaçmak boldy, emma pykka diýen şagat etini eşden badyna kürtdirip durdy da ýödüne ýetip gelýän oglanyjyga tarap gaýtdy. Oglanyjygyň toguny goltugyny aldy. Garry towuk oglanyjygyň guzagyna zordan tygyýardy. Ýene çejeki, pykka diýip ýigderjek togugyň böwrüne elinde girdi.
Ol yine sağa sadalı ulan. Pıkka kok dip eginciklerini yigirdi. Äme gyýdym. Ölürjek bolup durmam. Han alberek dip Aman Mehmet ağaň aly towu elinin alanny ene şuň özüm duýman galdy. Aman Mehmet ağa birine uyun ak taply pysagyny gynyndan çykaryp, käsäniň agdy ýaly ýeri palçygyň uzy bilen dörüşdirdi. Aman Mehmet ağa birine uyun ak taply pysagyny gynyndan çykaryp, käsäniň agdy ýaly ýeri pysagyň uzy bilen dörüşdirdi. Päki ýaly keskir pysagyň degen ýerinden gydylgan dolduruldy. Enes çigitiniň elinden tutup öýgeldi. Hut şo mahal Aman Mehmet ağanyň aýaly ýeli agaza kurulu kapydan girdi. Ol bu görüp duran unaşy hassan öňüne goýup, "Algyz, unaşda müňderdiň dermany bolarmyş. Belki şiýzardyr" diýip hassan aýagy uzundy ötdi. Adamda peýda etjek boldy. Her da sebäp bolar eken. Unaşdyr towuk şoladan şenden toňra Ak Sultanyň innamy azrak şiýzardy. Daş şar gatap turun göm ýok damarlary ýumşady. Ol aýagy uzunly düýrlenip ýatan goýun ýuňy salynyp tekilen ýörgeni boýdan başyna bürünip bir meýdan ýatanyny innamzany gara der boldy. Näçe günnäp maňlaý şiýzarmady kassa suw bilen derledi. Haftanyň teninde lowlap duran gyzgynlyk hem şol şaglap ýynyň azdir bilen çykanýar boldy. Zany rahat tapan hassa azrak ymylgyndy. Näçe gün bäri erkilmedik gözleriň aguzlaşdy. Ak Sultan ýörgeniň bir çetini terpip gözüne senne, baş ucunna yüzünü tarlap ümsüm oturun ineş gördü. Ol gıydını teretti. İneş horlanıptır. Bir mahalki kurumu yal yanakları şekleşiptir. Ak Sultan dilini yarmahadı, aşağı doğduğunu dişlep başını yaykadı. Ak Sultan bir neme beyar bakan yal olsa da dayanıp gidivermedi. Bir yanlış yoktuğunu kalmadı. Ol öz yerine ineşi işit almadı, başka rahatçı yoktu. Sağaları ne emretlece? Yerini çıktır, demir yolda işleyenlerin şörek pay beýlekilenkä görä köprek. Üstesine de gaşyna ýakar ýaly odun berýärler. Bir öýde hökman işçi gerekdi. Oýlanyp oturmaň hajaty ýokdy. Ýöne ene bu arada gyýdy bilen maslahatlaşmagyň asyl uğrun tapan okdy. Ol her tapar aýtsa gurunny eneş bilen ýaşdaş gyýdyryň okuýanlygyny ýadyna saryp aýtmakdan taklanýardy. Egerde gyýdym inni men saglygymyň uğru ýok. Sen okuwuň taşlasaň nenen görýän? Okuwy diýenden gerinden toňra okarsyň diýýärsi. Eneşiň gülür ýüz solar diýip gaýgy diýärdi. Ýöne Ak Sultan bugün bolmasa ertir. Ertir bolmasa başga bir gün gara bir meseleni öňde goýmaly. Başga çykargy ýokdy. Ak Sultan hilletini salajagallardy da gapa tarap boýuny tutdy. Gyýdym. Bugünim bolmasa hümürdi bar ýaly. Handa şerek bir çykyp gör. Daýyňda gelenlerlere eneşiň ýeňillik güli ýerinden turup gapyny açanan şodu görün. Daýy salam berip gapydan girdi. Ol tamyň töwerinde şökli ýatan doganyny görünne bir hili boldy. Ýerini gosunjak görün Ak Sultanyň eginine ýerini ýetirdi. Ýatyberjek, ýatyber. Ýerinden gozulma. Men asyl Aman Mehmet ağa aýtsa-da beýridi şökli ýatan hüýtmändim. Bir hili eswat bäri habar hatyr bolman soň ertirim diýin şuny gel bir görüp gaýdy bereyim diýdim. Berekella dogunjan, gowy edipsin. Mene minni beýşal tuğun bolly şo ýatyşyn. Aýňalbam gidiberemmi? Düýnüň bir ganymat daşdymam, bugün ýene de pesläp başladym. Ak Sultan haşlap demini dordunlaryna iki ýerdeni galyp gidýärdi. Asyl dogunjan şu gün ertirden bäri çep gözüm çekip oturýardy. Bir zady beýenjekdim syn boldy. Ak Sultan sözüne azrak diýin berdi de aýy udaşyny gurup zaýl oturun doganyň ýüzüne çiňelip beretdi. Hani ýogsa da doganjan huşurdan huş almandy. Şol eňek bermän oturuşym hani öýü şerler saglykmydy? Urgun sürüp durajak. Şeýle bolu görsin. Uý ýogsa da hani daýyň ýa-da gelinler şaý goýsuny diýip ýanlaryna ümsüm oturun eneşe gözüniň gytagyny aýlady. Eneş diýetini çykarman ýerinden turup daşardaky şalmanyň ogunundan uzagyny öldürüp geldi. Gapydan giren ýerine tamyň burçuny turup dimdik çykýan gezi otlady. Odal peje ýakyn oturan ýigit onuň yssygyny syzap bilmän gaýry-gaýry tüýşi berdi. Beýdim,
Odunu adırak sala gördüyip, Aktultan üstündeki yorgunu ayak uzuna taraf serpip koyverdi. Saklan zayin içi haydi men qaddı. Yardı pezin içinde sümüp duran tüngse oldu. Gülögün adam yalı lakır edip, kicicik ağzından iri damzalar kırıp geldi. Qadıp duran pezin üstüne seçelinleyen qazgıntı damzaları, kuruşunun ergini yal toğulanıp titrep, pezin üstüne tegimli kaldırıyordu. Ol damzaların böküşüp duruştuğunu görünündü. Yana suğudan çıkarılıp, şu ortan kenarı taşlarını oğuncuk balıklar yadına düşüyordu. Eneş ulu güllü çayına ve çay demler. İki tane kıyafeti birini dayetinin önüne düşürdü. Dine çayı görününü, yadını düşün yali, dayeti eginden çıkarıp, kaptanın oklan paltosunun süzünden bir düğün çıkarıldı. Yoksa diyecek ki, yine öydeki verdi, çay bilen şeriyali, şeker koyok edip, düğün çoğu tuttu. Aksultan, o düğün çoğu yastığının aşağını sarlı da, kıydına karar. Var kıydım, jigiğini tartıp gel. Dayın şeker koyoku getiriptir diysen, sağa pay begenere. Men dayın bile bir gurrun zugum adip, elindeki çaylı kædani manglayını getirdi. Gazgın çaydan götürülen yengilcek bu, onun manglayını, iki kaşının arasını sıyırcarttı. Aktultan çaylı kædani manglayını getir yetme edip, bir meydan taklarının son, bir damzada uğurtlumanı yerde koydu. Gece kemne mi diyer kadip, için hümlede oturun tesirlidir. Ağzını getirilen çayın uğurtluman taklarını. Onun gözü yastığını dikirek koyup özünü ümdü katan göğürüdüdü. Aksultan doğunun adını köplünüş doğun zannı tuttudu. Kâta birdat eňeşek golunna tesirli zanny yerdi. Bu taparam şeyletti. Tesirli zan. Mene eňeşi işe taraytam diýen, senden görýän. Ýogsam ýumruk ýalygydy işledip ýörmek maňa da agyr düşýär. Şoňa menem rady däl ýöne näçek. Başga alas ýok diýip, hara isleýän ýerde onuň ýüzüne tetdi. Başga her hili gurruna garaşdy. Tesirli biri da garaşmaýardy. Ol bir wada näme diýjegini bilmedi. Kütü barmaklary bilen çürüýeňiňi okurady. Dulugyny gaşady. Birden dinlegenen şogurly menebemi ejeki. Ene şeýge näçe ýaşynda diýdi. Wagtyny 16 sam doluny uşagaly. Ejeki rady bolsaňyz gowy men diýdi ekdeýin. Ýok dogunjan. Ekitme gurruny goýaly ýöne wag. Ene şan oğlun ulayan bolsa gowy bolardy. Ýerni çykdyr gyýyz maşgaly oğlun ýaly bolunok. Oğlun bir ýere gitse de gyýyz ýaly alat edilip durlunok. Özüňem şu ýaşy ýataşym heýe bir gowy bolup gidiberemok. Oňşugym gerek. Öýde biri işlemese bolur ýalylar. Ezetiniň soňky sözlerini eşiten ýeneş bir wada öýe girmän gapyda kürtdirip durdy. Emma ezetiniň düşükde ýatanyny ýatlaryny öýüni arkaýyn alyp barmaga çalışdy. Hiç zat eşitmedik ýaly öýe girip, "Gece jigem häzir gelýär. Indi okuma gidibereyinmi?" diýip taýynlap bu kitap depterlerini ýerine aldy. "Dur gyýdym. Senem erteden bäri oňur zat ýenlerdiň. Al daýyň getiripdir" diýip köýekden ýene şulatdy. Gyýdym. Wagon läpge gelse gele görü. Şu gün gelmeliginidir. Çörek kartskany hal uly ýörgeniň arasyna goýundyryp, işikde ýüzüni tallap duran gyýdyny ýüzüni. Eneş okuwuna gitdi. Jaýyň içine damışmaýlaşdy. Aksultan kellesini galdyryp, gyýdynyň bir zat aňyny duýan ýaly tukat nazaryny gapaýlady. Diňe gapydan gelýän "Ýeje köke, ýeje köke" diýip sojap girin, ýigdirjik onuň üstüne böldü. Aksultanyň süňgi ugşady. Dogunny ýagşdan ýamanda atdyman, ortaň barmagy bilen göýüň aşagyndaky şeýle tutdy. Agyrlyk bilen uludan demin aldy. Ýastygyň aşagyndaky dügün şuw çözüp, kenidem içini çekip duran ýigdirjige daşy kagyldy füýjden berdi. Oglanjyk begenjinin algap daşary gitdi. Aksultan dogunnyň göwüni hoş boldy. Orta boýly ak ýüzlü, ýensemek gyýyl kylady ýerine. Okuwçylar ýerli-ýerine oturdular. Klasyň şümsümlükdi. Bike gabaklaryny galdyrman, ýöňki katarda oturan ýeneşe "Aşyr ba, galyn barmy?" diýip ýöňüne klas jurnalyny nazarına ýylady.
Yerini galangy töwrüň aranjaklap ýok muallym diýdi. Onu klas depderlerini da alyň diýip muallyma jurnaly bir zatlar ýazışdyrdy. Ýazyň diýip muallyma sözüne azrak diýini berip okusura etdi. Onuň garaýşy pikirlidi, görüzi tukatdy. Edil şowat tayak atyny sap barýan oğlunjuň "Jan lepge gelýär, jan elpge gelýär" diýen tesi oturunyň üntüni böldü. Stansiýadaky işgärleri çörek tüýjü hemde beýle kimitleri paýlayan wagon dukan bir ýere hepdede bir gedek gelirdi. Altun geçip gedilen juň geldi besdir. Bar kişiniň gözü onuň gelýän tarapyndadyr. Adamlar stansiýanyň töwründen aýrylmaz. Her kim wagon lepge tiýdirek gelsin diýip arzuwdadyr. Beýik okusuraryň bary gidendir diýip gapa ýüdürünni tuka taýly pikire batyp ýere teredip durun eneş gördü. Beýdiň garaýşyndan üýtgüjük bir zat aňan muallyma eline kitabyny goltugyna gyzyp "Näme eneş gurrun wamy?" diýip dirkeşip ýören jograt ýaly görleşdi. Eneş ejesiniň maksadyny gurrun berenne muallyma tukatlandy. "Näçik eneş? Menem ýokary kuzaýyny okumagy biraz sulmy arzu edýärdim. Emma bolmady. Uruş barny puza çykardy. Dogry ilkilikler agynanmadım. Ene düşündim. Ýa-da men gerim oku därli dähmet. Men seniň okugyny taşlamagyň ýürekden gynanýan. Ýöne başga ýagda ýok. Ne hoş enäni işledip bolmaz. Sen ol Moskwaly komsomoluň, eger biziň enelerimizde fronta gerek bolsa, biz stanoklaryň başynda olaryň derin tutur diýen sözlerini eşitdiňmi? Uruş batym guturar. Batym guturar mukadip ene ştorawl nazaryny muallyma dikdi. Aw batym guturar diýip beýke uludan demen aldy. Beýkeňiň balkyldaýan gözlerini umyt uçuşyny ýelpildiýärdi. Onuň henüz sağı hüksüňlük gitmedik keşbinne sadalyň alamaty bildirip durdy. Onuň geňşi bolan umydy eneşe goltdy beren ýaly boldy. Ol dodoklaryny salaja güldürip ýere seretdi. Onuň utanýandygyny aňan muallyma uruş uturandan bilejek gaýer. İşleseň oňa edýäň diýdi. Boşluň klasyň içinde ýeköz galyn beýkäni. Dürli pikirler gaplady. Ol iki ýana gezmelep ýürüşine oýlanýardy. Adrak gelmedenden soň ýöňdäki partalaryň birine baryp oturdy. Partanyň gapagyny bir gedek açyp, bir gedek ýapyp gördü. Nämedendir ýadyr bu tanyş partalar onuň gözüne has yssyhas meherli görünýärdi. Ýöňsem beýke bulary birini tapar görünýär wagtyn. Ol sepelini eňegine dirap oturşyny fageri bilen partanyň ýüzüni typylýardy. İçini ýeplediýärdi. Bir hilde ur. Şeýir we strelka suwurup işlejek diýe. Aýdyň ýem işläp ýör. Günüň ýarymyny işläp, ýarymyny okumak kime ýeňil? Men bugünem ýumuşy köp beräýdim. Meniň ýetişerler. Men bulardan näme köp talap edýän? Soňky meseleni bermelilerim. Ýöne näçek? Programmadan galyp barýan. Beýke muallyma şeýle pikirler bilen daşary gysganyna garan katlyşyp barýardy. Ýertirki bolan gurrunlary gyýdyň eşdendigini aňan ýene ulu derde galypdy. Ol ýeneşiň okudan gelmegini howlugýardy. Ýöne bardat hut tersine bolduryp berdi. Ýeneş gelinne ejesiniň ýüki ýeňledi. Eje men ýertirden başlap sen ýerine işe gidýän muallym bilen gepleşdim. Razy boldy. Men oğullun kimi işlemen? Oğul yerini tutar nece? Ak sultan diňe şundan soň. Näçe gün mer gyýdyny aýdyp bilmän bir derek horlun pürünü ökünni. Ol ýejilikdenmi? Ýa-da agyr günne howsar çykandanmy? Hamsygyp gyýdyny bagarna bassy. Ýenili gyýdy misli ulak ýyllaryň aýraçylygynyň soň täzeden duşşun ýaly. Bir-birine mäkem gyslaşyp ertetaryn durdular. Gyýdynyň kelledin typylap duran enesi men günämet enesçä. Men oğul bolsa kelläň ýassyga ýeten wagty derdiňe ýarart diýip ýöne aýdaýdym. Sen asyl oğullun kim görýän nälerini diýip öň kaýdanlaryny ökünýän ýaly. Ýuwşudun başyny ýaýkady. Eneş ertesem bir günüm işe gidip bilmedi. Stansiýanyň naşarlygy aman memme dagy ýuky ýürekli. Mulaýym adam bolsa-da ýeni pasport ýaşyna ýetmedik gyýdy. Ýolbaşlardan ruhsatly işe alaýmagy ýürek etmedi. Ol ýeneşleriň durmuş ýagdaýyny bilsedi. Ruhsat etmedi. Ruhsat berýän şäher garaşmaly boldy. Ýöne ýolbaşlarym daş ýürekli etmediler. Gaýtamary uruşyň gadaply wagtynda oğluň atasynyň ýerine gyýdyň enesiniň ýerine işlemegini gutladylar. Eneşiň işe başlanyny bir hepde boldy.
Gyýdyň aýallary, gyýdyň aýalary gatady ýüri garaldy. Olinni az geplep köp pikir edýärdi. Ýöne eneşe bir iş, bir strelkalar köýüni tanışýardy. Awul şeýledi. Strelkalar eneşe öňden tanışdy. Onun hyýaryny köp zatlar geçýärdi. Çağı ýat geçligi alytlar alyp gidýärdi. Ene onun atasy Süňklük aşyr strelkanyň aralary arasylap ýör. Onun bir eline eski, bir eline zontuk süýse, öýdi iş bilen gümra. Ol öýdüne tarap gelýän gyýdyny depene götürüp etli saklaýar. Soňra ýaňagyny uşap ýere düşürýär. Aşyr te naharny çaýyny bolýança, eneş süýse bilen strelkanyň aralaryny tüpürip bolýar. Şeýle ýagdaý bir gün näli kunlar aýlar, ýene şeýler gaýtalandy. Hatta käte atasy onu oğlu uşak işleri menen ýady. Şu atlaryň hemme hakda eneş inne oýlanýady. Ol telefon zıngırdysyny eşitdi. Edýän işini taşlap, demir ýoluň beşelti adam guruyny agyr oturan kiçik zaýyrgady. Telefon trubkasyny guluny getiren aňyrdan, "Eneş şan, sen mi dönöýün? Döwleme gaýrat et gyýdym. Daýdam oňa bolup gidýärmi? Dönöýün." diýen aýal sesini eşitdi. "Hawa halty aştaýda" diýip Enes utanýan ýaly ýuwaş aýtdy. Ýene aňyrdan, "Enes şan, eşidýärmi Enes şan? Nomeri 24 12 otly 11 10 gelip 11 12 geçip gitdi. Eşdýän daýda nomeri 24 12 otlyny kabul etmäge taýyn. Bolýawyny Enes şan gaýrat et işle dönöýün." Enes telefon trubkasyny goýup taşary gysganda, ýöňüne golýap gelýän aýdyny gördü. Ol sary saçly, göýek gözli, burnu zaýtyryp duran oğlun strelkanyň golaýyny rersiň aşagyna şüýräp giden şalmanlary salsyp ýören işçileriň biridi. Olar ýaňa hareket meşguldylar. Ýoluň gaýratyndaky şyr takarlykda ot ýakyp saýgandýarlar. Olaryň arasynda iki tane gartaşan erkek adam bilen aýdyň bar diýmeden garynlaryň bar aýargydylardy. Olar topor boluşyp otyrdylar. Gülüşýärdiler, bir-birini degişýärdiler. Anha iki tane bir daşly ýaş ýerin çete çykdy. Olaryň hiç faýda gepläni okdy. Her kim pikir bilen gümrady. Her gelin saldat ýaryny ýatlýardy. Her ýürekde süýji ardy oýanýardy. Aýagy gara zalbarly. Ýegini de tersew tüdüren gara jiltgeli aýdyň elindäki gabyny dozup, "Eneş, çaý aýnadar ýaly suwmy utardy. Bir kitir suw bersene" diýip, daşy gara göz bolup giden gabyny tutdy. Klassdaşlar terkeşip jaýa girdiler. Eneş şerekdäki suwdan çäýine doldurup aýdyna berdi. Ol çäýini ýerde goýup garşydaşyna soragyny nazaryn dikdi. "Eneş, hasabyňy işledinmi?" "Ýok. Wah, öý işlerimi işler ýaly wagt durmasyn etjek. Baý wagtlarym köp gatnaýar. Her näme dolup ýeňi işiň ýeňilli. Eneş, ine birin kagar. 5 bolup bir wagonyet kadordan güýjüme diýetdi. Näçek işlemeli bolýar, belki döwür şeýledir. Wah, ýonky ýaly wagt dolsady, öý işlerini ýüdüm ugrun işlerdim. Ýaňy bir okujak bolýan göri, ýa telefon zıngyrdy ýa otly gelýär. Garaz boş wagtyň ýokdy. Eneş mekde oturanda sen kim boljak? Sen kim boljak? Ýa ilki sen aýt. Ýok, sen aýt. Menem oğlum bolaryn. Menem maşinist boljak, otly sürjek. Aýdyn. Gelsene bally diýen tez ýaşlyň ardy uýarlaryň arasyny böldü. Aýdyň suwly şäýine ulap ýan oduň garasyny goýandy. Eneş günne ordan şaglap gelýän otlyny garşardy. Gaşyň ilkinji gary ılgarsy topragy ýumşatdy. Agtarıp agyryp ýatan ýeňiljek gar ýörtügi ýuwaş-ýuwaşdan ýerep ýeretin ýerdi. Günüň howry gaçan şögrüsem kibirdäp duran ýuwajyk garyň içinden kim-kimden geçýärdi. Güýçde tyrgyn tyrap şatlama sowuk bolmady, meýdanyna goşugrak aýazbady. Wagt öýreden agypdy. Agşam düşdi şu ýalady meýdanyň şemal güýçlenýärdi. Garyň heni bermäge ýetişmedik galynrak düşen ýerleri kybladan ýuwsýan şemala salaja tulap gidýärdi. Owanyň gaýra tarapyndaky takyrlykda sırgyn salarak sırasady, otly ýoluň gyrasy atyldy. Häli şindi dadlap geçip duran otlylaryň galgyn demine sydam etmedik ýeňiljek gar suw bolup ýerden aşagynda düşen şalmanlary ýölmüzi gidipdi. Ýanmaş ýolun gelen otly ýöňünden ýol otly gelýän sebäpli bu stansiýada durmaly boldy.
Udyň otly sastabynyň tutuş şembe diýen ýaly açyk wagony. Olaryň içindäki asman atýan toplar nillerini geleşip durdular. Her topun ýanyna ýegini çalymtyl şinelli, kelledi metalyn ýasaryň telpekli, ýeli ýaraly saldat durdy. Otlyň öňündäki ýygynaky üstaşyk ýarym wagondary äpit tigirli harby maşynalar ýüklenýärdi. Eneş ýolawçy otlusyny garaşyrak stansiýa tarap barýardy. Onuň aýagyna içi paltaly galyň jal bar. Ýegininde hem özüne azrak ulyň bolýan gara güpüzi bardy. Ol ýörek barşyna gözlerini kırpman özüni niýetany şu adamlara ütgeşik ýargylar edýärdi. Şu ýargylardan ätiýas edýän ýary üçünýärdi. Üstü basyrlyk ýargylaryň ýanyna aýaklaryny tırpylladyp, ýeginlerini ýygyryp duran eskerli görünne gyýdyň ýadyna kakas düşdi. Kim bilýär? Men diýdim zanymyň bir ýerlerde şeýdip ýörenler. Uruş diýenler nähil aýrylgan stat eken. Wagt diýdim zany göresim gelýär. Ýene bir gezek gördümdim. Şu adamlaryň içinde bolsa, wagt nähil gowy bolardy. Derrew ýanyna barardym. Boynuny guzuklardım. Ýygynan ylgap, ýezeme jigim aýdardım. Adamlar boşluk diýdim geçip barýar diýip, sesimiň ýetdiğini gaýgyrardım. O baň ähli adamlar bozup gelirdi. Diýdim bilen görüşerdiler. Wagt şonna otlyny ýene saklardy. Wagt nenen ýedilik bolardy. Ýene şu ýygyna garady. Gyýda gözde şonna sallat bir ýeri boldy. Bağışlı da oňjugum. Men asyl ýigdekçediň diýdim. Tanamanym üçin bağışly. Sen türkmenmi? Awada oňjugum türkmen. Meňe bu sen bilen ýaşly gyýdy oňum bar. Otly dogunu çaldy. Gatap duran polat tigirler ýuwaş-ýuwaşdan aýryp başlady. Sallat howlukmaşlyk bilen ýene şuň ýüzüne garady. Aýgyl, sen tomuklowasyny bilýärmiň? Bilýär. Agaryň ogul diýsen tanarlar. Şu aty owa ýetire wer diýip 3 puruşly kagazy ýene şulatdy. Otly boldy, badal başlatdy. Saldat algap üstaşyk ýarym wagona mindi. Ol ankaryp duran ýene şu tarap boýunda durup, "Gaýrat et, doganjugum, gaýrat et. Biz ýeňeriz. Siziň ýaly ýollarymyz barka bizi hiç düşman diýile çökerip bilmez. Biz hökman ýeňeriz" diýip ýerlerini galgyryp gyýgyrýardy. Otlyň garasy etdi. Ene şuň boldy şo duruşudy. Hasanny ýözüne girende saldatyň birini haty ýadyna düşdi. Ene stansiýa barman. Goşur ýerden arasy bilen ýüzüni tallap ýygyna gaýtdy. Hemişe giň görünýän demir ýol butgozy. Häzir oň göwüni dar ýaldy. İçi sowukdy. Ol güpbesini çykaryp oturuzyň üstüne taşlady. Üşän ellerini agagyna getirip gazgyn demi bilen ýyratdy. Onuň sowukdan ýaňa göm-gök guran barmaklary salaja şeýgizardy. Telefon zıngırdaryna ol günnägeden oplynyň geljekdigini eşitenne kakada badardan zat getirin sağa ýaly begenni. Menin begenmesin diýsene. Ene şuň göwünne inni geçsek otlaryň ärdiniň üstü saldat ýaly. Ýogsa ol haýsy otlynyň nähilligini 5 barmak ýaly bilýär ahry. Bar eger bilmehede stansiýanyň maşanyny otlyň gatnagynyň onuň belli wagty bar. Şonuň dogry şaýmaly kynda diýär. Ýöne kakadyny küýsäp duran ýüregi sen kanunyna boyun eden. Ol ýüregiň henir hiç ýerde ýazylmadyk öz kanuny bar. Ne şaýlap kakadynyň idaryny görmek isleýän perden meni onu küýsemesin. Ýüri gara ýagy temirli. İçi nebitten doly, uly demir şerekler bir-biriniň ýygyny ýetäjek ýaly. Başlaryny ıraşyp okturyp barýardylar. Garışlara 20 çak taýazygyň daşyna düýürlügi sary ýaglygyny öňüňde duran ýeneş inni. Demir şereklere garaman olaryň basymrak uturmagyny garaşýardy. Onuň deňinden ok ýaratylyp barýan şerekler göze kaklaşlasa, göwünne bir ýerden butnamaýan ýaly. Ol işten çykyp öýlerini gaýdanyny daşarda mazal garangy düşüpdi. Gamaşy kowada käýerde ýerde bir ýerler ösügüti ýerpillaýmasa. Düňdörlen gazan ýaly asman garangydy. Howanyň bir şeýgizarıp bozulyp duruşy agşam gütläp gar düşäýmesi ýagşydyýardy. Ýem nirden bir ýerlerden gagyrlaşyp gelen gargalar stansiýanyň alkymyndaky goşadgyň sürdepetini hekgerişip oturýardylar. Gargalaryň başga bir topar bolsa, owanyň ileri çetindäki ýapgyt baýarlykda adgarly toprak döwüşdirýärdiler. Ýeneş gapylaryny açan magaly saýdymda oturunyň görünni. Ýollaşmy bolum kirme diýip gaýran galdy. Hawa, men näme? Gelmediňmi? Ýok, ýöne diýip ýylgyrdy. Utonny. Bu ýaşyndan üstü başyny diretdi. Erkek kişiýiniň egin başy. Ol özüniň şeýri ýagdaýyny boýdaşlaryna,
Alaytada muğulmasyna görünmese gowy görýärdi. Onaňan muğulma, "Gel, görüşeli utanma. Men bir ýem geldim. Daýdam bile gümür ýamredişip oturuşum" diýip ýerini tutdy. Gıýyd ýüzüne salrak kitýärdi, ýel görüp görüşdi. Innonuň ellerine öňkü nädiklik ýokdy. Käýeler gabarsak, aýeler sanasçaly gatgatydy. Muğulmanyň göwnüne bolmasa, eneşiň boýy üsen ýarly. Onuň öňkü ýygralygy aýrylyp durmuşdy, bekeşene salym edýärdi. Görüň durmuş nähili. Ýöz başda zähmet çekmek adamlara köp zatlary öwürder eken. Eneş okusy bolsa-da, muğulma inni onuň bilen öňkü ýal gepleşdi ýerine okdy. Aralaryň 5-6 ýaşda pawduny garamazdan bir iki gyl köýüne boýduk şýal açyk gürleşýärdi. Eneş saldatyň hatkakda gurrun berenne, zaýyň içine mühmin garlaşdy. Hatta oturanlar demini malmayan ýalylar. 3 adam, her gaýtynyň öýe gaýgasy bar. Her ýürek özüne mehriban adamyny ýatlaýar. Ak Sultan bilen Eneşiň pikiri bolsa birdi. Olaryň ikidem aşyryň boýluk syratyny gözüne getirýärdiler. Muğulma ýakyna uruşy uradan ýekisi dogony ýatlaýardy. Bizim başyna kelletine galyň ýerti çekli naryn şýaglygyny örtünip çaý içip oturan Ak Sultan uludun demnaldy. Adyny işitýän gyýdym. Tomukluda agar-aga diýen bir ýaşul bolmaly. Ertir giden bolar. Ýa-da aman Mehmet aga elsen öýdi elinje gowşurar diýip gyýdynyň birini hatyny ýastygyň aşagyna goýdy. Ol ýene de nämeler bir zatlar diýjek bolany muğulma ara düşdi. Ýogsa da Eneş, men seni begendirmäge geldim. Muğulma bolup maslahatlaşdyk. Odal oňa dokuýanyň nazarda tutup seni aýdyny ýyllyk egzamene goýbermegi makul bildim. Ýöne boş wagtyň sypdyrmanyň oku. Düşünmeýän zatlaryňy gel soraş, utanma. Bu sözler Eneşe ganyt bekledi. Ol begenjinin tas ağlapdy. Kut şomagal kapıdan salam berip giren garaba ayağı, yelgirşip oturunlaryň gülküsini tappa kesdi. Ulyň tünklük ýaşuly ýegerindäki suwum kozuny ýerde goýdy, äwmellik bilen. Ak Sultan, "Bödüň aýdym. Aşyrdan hat geldi" diýip ýerde ýatan suwum kozuny ýapyşdy. Eneş böküp ýerinden turdy. Taňry ýelkasyny garabay. Düýünden mer sawgydym çekýärdi. Bir zady begenjekdim. Şu bolmagy çemeli. Garaba ayağı ýerinden turýança, Eneş eýem kakadynyň ýerini hatasypdy. Hani o kogydim. Kakaň näme ýazypdyr? Eneş kakadynyň atyny eýem bir laý okap çykdy. Demini ýeňillik gulally, dodoklar salady sydyrly. Gyýdyň daş keşbinden hatyň manisyny aňyn ejedi, ýerinäki ýygyny batly fırlanyrdy. Hani gyýdym oku, dädeň näme ýazypdyr? Ece, dädem hatyna ýene de şu sözleri gaýtarapdyr. Gaýsy sözleri gyýdym? Eneş howlukmaz ýazylan hata. Ýene de bir gedek mehribanlyk bilen garady. Eneş hatyň ýygynyňky ýer garpdyr ýazylan jümleýän tesli okady. Oglum, Ak Sultan, gayrat edin, mert olun. Zaýyň içine ümsümli garlaşdy. Ak Sultan gapdynyňky pişgeden birini alyp, mert olun diýen sözi içini gaýtalap, gözlerini süzdü. Däden rafa edýägdim. Mertlik bar ýerde gerekdir. Bar onu Eneşçan dädene jogap ber. Wagtym giýiş bolup barýar. Menim şu zagat pişkeleri egirtem ýataryn. Agaşamam giýiş ýatyp, ukymy oňlaryp bilmedim. Eneş hiç tat diýmän, içki zaýa girip, täze depderiniň içinden goşu kagyzy ýyrtyp, goşa kagyzy ýyrtyp, kakadyny hat ýazmaga oturdy. Eneňiň elindäki ilk golda barha batly pyrlanýardy. Ýumogy galňaýardy. Ol käte başyny galdyryp, açyk kapydan maýdalap ýagýan ýawşatyny diýerdi. Ertirden bäri tiňin ýagýan ýagyş ýere tiň durdy. Howanyň gamaşyklygy, ýagyşyň çeskinäp durmagy, üstü galyň basarylmadyk jaýlar üçin howa tyryldy. Zaýym üstüniň ýagyş geçäýmek ähtimally. Ýa-da Eneşi şol galawoply pikirler öz erkine goýunokdy. Egerde jaýlarynyň damjy damaýsa, ýöňem howanyň şeýgirlerini derinip ýatan izetiniň agyry artmazmy? Onuň ýernamynyň adaty beterleşmezmi? Eneş asmana keretdi. Howanyň tögüri gowdärli, garalýady. Şeýgirli bulutlar gat-gat keşeýäli bir-biriniň üstüne mindirler. Hemişe şol toprak bulutlar kovalap başka ýerde ýakydýan şeýgirli şemal ýa-da o bulutlary gaýdyryp barýan ýaly. Emma ýetjek lazım ýokdy. Tebigatyň öz kanuny bar. Ol insanyň erkine bagyrlar. Ýa-da Eneşiň diýeni bolýan ýaly ilki bilen bu zow södürün bulutlar kowardy. Beýle zada baş goşmakdan
ol heniz ejir. Onun düşüncesi o zatları yetenu. Tebigatın gizliğin sırları onun üçün gizliğinliğine galiya. Häzir onun sade düşüncelerini dünyada tebigattan güçlü zat yok ýaly. Ol okap oturan kitabyny yapdy. Ýerinden turup zaýyň işigine batdy. Feýönni. Keserlik duruşuna gözlerini yeňiljek buludyň içinde howalanyp oturan dagyň sür depesine dikdi. Dagyň etegindäki ýapyt baýarlyk mahal azaýyp sypata giripdi. Eneşin göwünü galkynny. Hyýalyna şo ýerlerde açsapdy. Ol häzirde kız bulutlary maýdalyan ýagyşa garaman üstü başy tä ölmezlik bolýança baýarlykda gezmegiň arzuwundy. Öz çöňlük onuň göwnüni şo ýerlerde togsundyryady. Asalmygam bolsa, eneşin ýadyndan gaýgy gamsakdy. Şahatlygyň tolkunlary onuň bütün bedenini gurşap aldy. Gyýdyň süňi ýeňledi. Onuň göwnüne ýagyş diňip bulutlar göçün ýar boldy. Şo mahal telefonu zıngırdy. Eneşin süýüzü ýarlaryny güýz serçediniň toplumy ýaly şar tarafa pytratdy. Eneş uykudan oýuran ýaly tiskinip gitdi. Gözlerini gırpırladyp töwregini heretdi. Hiç kim ýokdugyny begenip ýygyny dolananyny telefonuň sesini eşitdi. Aňardan aýal maşgalaň sesi gelýärdi. Enes can arma gyýdym. İşleriň ötmi. Gaýrat etdi önüň. O atly nomeri 24.08 13 saat 10 minutda gelip 13 saat 12 minutda geçip gitdi. Eşidýärmi gyýdym? Berekella gaýrat ede gördi önüň. Ol zaýyň dugunyna zyksyk edip duran sagady heretdi. Onuň zynjyr bagy has aşak sallanıpdyr. Sagadyň diline agram salyp, onu herekete getirýän daşy ýeri degeýin diýerdi. Enes şan onu gaýrat etdi önüň. Daýdama salamaydy görgüýdüm. Aýal maşgala telefon trubkasyny goýdy. Enes sagadyň sypma görülen zynjyrynyň uzunyň aşak çekdi. Zynjyry agram salýan daşy ýokargaldy. Sagadyň urta diýenusy şol owad edip durşdy. İlkiler sagadyň zykçyky onuň ýüregine düşäjek ýalym bolýardy. Onuň bir zaýyň içinde edip nenen oturup bolarka sagadyň zykkyllasyny ýok edip bolmadymy kadip içini gepbeden taparlar az bolmany. Emma halas ýokdy. Sagat bilen ýögrenşmeldi. Indi onuň sesi eşdilmese ýüregi ysýady. Asal sagat oňa ýugur boldy. Eneş ikörüm taşynyň bir taýyny çöşläp gaýtadan öýer oturka gapydan gelen Aman Mehmet agany duýmady. Arma gyýdym işler nenen diýip ýaşuly goşuny aýtdy. Sağol Aman Mehmet aga. Eneş utanyjynyň symmadal boldy. Sıkkınty ýagdaýda düşen ýal dodugyny diýişläp aňyra urildi. Goşuwym bolsa taşyny tiýi diýerdi. Aman Mehmet aga gyýdy utandyrmajak bolup işik taraklarny. Gyýdym ben gidýän. Eneş taşynyň uzundan magunddy. Onuň goşuny öýrümleri pejerip durdy. Nira Aman Mehmet aga. Gyýdyň tes sanrap gitdi. Ýüze boz ýaly boldy. Aman Mehmet aga öň agrasly bilen tomukla gyýdym. Ara hat goýup giden oglanyň kakasyndan bir habar tutup gaýtsak, bir şäherem onça bolar. Aman Mehmet aga, bir ýeňersmi? Diýip Eneş birden ýüreğini näkin aýdyp goýberdi. Ýaşul goýun gözlerini garpyrladyp, "Rusiýet giýitlere başartmaz gyýdym. Oň düýbi bekdir. Ýeke giýitler däl. Rusiýete göz gyzyranlar känni. Men Rusiýetiň üstüne 3 gerek şodurany dagy bilýän. Ýöne hiç kimiň diýişe tönnerler. Innem etmez gyýdym. Arkaýyn bol bir ýeňers diýdi. O ýaşulynyň agdyny sıkýan sözler görjek bolýan ýaly. Ýüzüne dikkat birer edýärdi. Aman Mehmet aga gidenine Eneş bozuldy. Häzir oňa dünýäde iň ýigrin ýern dadyň näme diýseler, sakynma. Uruş bilen giýitler diýerdi. Öýlenden bäri gopýan harasat ýenidim köşeşmänni. Soğuk şemal gar sırgını ondan onu göçürýärdi. Bu harasatyň içinde ayak astyna saýgyrmak kyndy. Bu mahal dumurluğuşda zan hereket ýok ýaly. Mal garalarda ýyly jaýlaryny ýatyrdylar. Diňe obanyň çetindäki çeňrek jaýyň gapsyny ýeli tüýseli, ýüzüni ýele tutup gar batyp giden strelkany arastalyap ýören Eneş görünýärdi. Ol strelkany arastalyap ýetişdi, güýçli gar sırgyny gömüp ýetişýärdi. Giýje bilen howa hasan sowap başlady. Ýalady meýdanyň üstünden kögtarlap urýan sırgyn azyrak köşeşen ýaletsede strelkanyň gatlaryny buz örtüp gaplar gorkusy boldy. Enes saýda gara newitli bidiräniň içindäki toptok eskiň alyp strelkanyň arany taşlady. Üstüne siňen eskiň bir wagtlar luglaýan ýanny. Demiriň arasyndaky buz örekleriniň ýüdem saraza sygzardy.
Emma bir kısım lettäniň guwry ýannak ýalyp pyzlap ýanany görnüp galdy. Eneşdiňe üşen ellerini soýunmaga ýetişdi. Eneş tererkan eýlek togulajak bolly, beýlek togulajak bolly, tey güýç bermedi. Asal gakardan ýana aýaklary bilen depip çykdy. Eger Aman Mehmet ağa gelmedik bolsa, oturup ağlamagy taýinli. Ha, gyýdym, ýüzüň ýaman gamaşypdyrlar. Ya eýýäm işden atynlajak bolýarmy? Eneş ağlamjyrady. Näme boldy? İş agyrmy? Ýa-da göwüňe degen boldymy? Ya üşedigmi gyýdym? Bugün howada gaty sowuk boldy. Yok, işim göwüňe degenim yok ýöne. Aman Mehmet ağa meni bir işden boşadym. Pay gyýdym, sene ýaman ýerde gaý tutor diýenlerini etdiň. Asıl sana ýaňa dälmi? Berekella ata kesbi gyýda da halallypdyrlar. O edipsiň diýenimiz. Men işden çykjak başaramok. Stirek agyr bolýar. Tüýşürip bilemok. Ýaňam tas otly çakyşypdy, doňupdyr. Ha, bar düşünükli. Bolýagyna bar öýüňe de gaýt. Ertire çenni pikir et. Alamasaň çykar aýmaly borda. Ýerine nobatçy bolaryn diýip jaýa gelip gitdi. Eneşiň gelmegi enesini ýyňjyrtdan gaçyrdy. Eneşşan, sana nezen urdu beýle? Agladyňmy? Kim göwüňe degdi? Gabaklaňda çyşyp gidipdir diýip Allahyň çyzy boldy. Ýok, aglamok, hiç kim göwüňe de degen ok. Onda näme ýüdüň gödüň göýükdalap? Ýa-da üşediňmi? Ýok geçe. Oň ýaly bolsa bolýagyydym. Howaň bir ýergin filligine tutup duruşy bilen üşäýmesin diýip gara janym galmady. Onna bar gyýdym. Gadana naharyň badyr, öýüň ýeride biýäý. Ak Sultan sara agaçdan ýasaran daragyny ýöňürägini tüýşürip, iki penje ýüňi diýişlerinden geçirdi. Ýylmanak ýer diýişler içinden parran geçende kız ýüňüň arasyndan gatan kirdi kulýady. Ol darakdan geçirip arassylan ýüňüni ýyňnaşdyryp durka Aman Mehmediň aýaly "Geç ýaşa gyr, ýatmanmydyň?" diýip kapydan girdi. Gelen ýaşa gelewer Sapargul. Sapargul laýda madal jaýlaşandan soňra töýerde nahary oturun gyýda göz düşdi. Bu ýene şant ýene marmydyň dönüýün, asıl görmesem näçe. Ha o ýaňy işden gelip oturuşum. Menem gop biraderak ýüňümma, hey ýegrip zat öňrüp bilemok. Kakady pronti iwerer ýaly ýellik sorap öýrüp beräýseň diýdi. İl urna senem tapanyňdan bir zat berseň gyýp, kakadam aýlanyp geleýin diýip, şo gidişi hey ýydyna gara bermedi. Menem ondan gümür ýamry edi şeýinip gaýdy berdim. Aman Mehmet aganyň adys turuny eneş elindäki şemşäni ýerde goýdy. Utan zoňluk bilen ýüzüni aşağı salyp, Sapargul laýda tarap gulaklaryny şörtdi. Ejesiniň bolsa bu zatlaryň habary ýokdy. Ol daragyny bir tarapa tüýşürip ýerinden turdy. Gelin bolsaň gowy edipsiň. Ondan näme Sapargul? Adamyň başyna alyp durjak zat ýok. Ýyl uğruna gymyllanyň gowy. Olar giýjäniň bir wagtyna sen oturdular. Ýene şolsa Aman Mehmet ağa diýenine ökünüp süýzüp galypdy. Dört buruşly bukşu sugan habar garaba ýaganyň kükrüne sığmady. Ýaryp barýady. Onu ýyldyrym burun ýaly boldy. Dağın epet böyle opurup üstüne gaydana döndü. İki yerdenden aşağı basyan ağır yük barha, üstüne münnürlenip, ocağını yeri sokup baryadı. Ol bir daha diyadını sallı, bütünlü olupdu. Garaba yağanın ağıtığı gözünün yaşını saklap bilmeyen öylerine geldi de, içi katlı tuğumkanı doğuladığıp koyuverdi. Onun içinde katların her kaydı bir yana düştü. Saklanca zayın içi yöne kat olup yatırdı. Ağıtı vurdu, müngürüp ağlayadı. Ağıtığının bir işlerini daş eşikte sıyınrap durun babası ele zengin derliğini anıp şeyle dipti. Hani tur yerinden ağlamağını bes et. Koy sesin yoksa da bu katları götürmek sana başartmaz. Sen henüz yaş, katları ağır, edil kurşun yağlı. Yine de ölümün yüzüne men yağlı köpü geçip ağzı ağlan karrı gönü seyreder. Sonra garaba yağı katları yeken yığınaştırıp önkü gavını sarıptı. Gönülsün şekmenini giyip uzun tütüklü uşak bilen bilinmeyken uşattı. Gara telpeğini mağlığına basıp katlı tuğumkanı eginin nasıptı. Sonra onun eğadimleri bağıtlıdı, ödem kılavuludu. Emma hazır, o leğenindeki iskatlı tuğum kozunu kaptarını taştap topraktan güzel yanyalı ıskıntı sallanıp durun uzun ellerini yere değirdi. 100 yıllar bundan ön saptan çıkan kitap yağlı köp zatlarının haberli bu kozu hazır ne emetçeğini noktu.
Yatan yerin yağıtı olsun yeniyim. Goza başka iştat diýmedi. Diňe galyň doduklar gymyllaýady. Ol ýerine katyn düýdüne ýene-de bir gezek seretdi. Ýene-de titredip barýan bardatdan agyr sözler gaýtylap okudy. Sal başyň ýaýka. Aşyryň öýüne tarap ünzül nazaryna aýlady. Gapynyň agdyna dünýäden habarsyz eneş odun howradyp durdy. Ýaşyl gözlerini tüpürüp şo tarapa seretdi. Sumkan sallamlap içinde katlara nahin zar karady. Dünýäden ötmek, dünýä ýenmek. Bu gozy üçin täsin zat dälim bolsa. Iň ýawşurýan adam sakdaky az habar uruhun bedelipdi. Garaba ayağa şunça mertli geçsek bolsa da bolanokdy. Ayaklar şu tarafa ýadilenokdy. Agyr pikire batyp barýan gozy ulra golulanyny gyýy elindäki paltaryny taşlap gozaň öňünden çykdy. Bir zatlar ýadyna düşen gozanyň ýan başyna sallanyp duran hatly sumky, udyň goly ýatan ýylany gysymlajak golýan ýaly titrep gitdi. Ol desine golny ýygyna çekdi. Gyýy ýygyrylyp gülen garaba ayagy dädemden hat ýokmy diýip ýere seretdi. Oğurluň üstüne turun ýaly goza bir wada näme diýjegini bilmedi. Ýok gyýdym. Bolsa öýdüm ýegirilmänjik getirerin diýip ýuwdum. Goza bu gapyda köp saklanyp bilmän öýüne gaýtdy. Gozanyň ýüregini göpýän aptypanlar duýmadyk ene şu bolsa oduny gaýtadan aýyrmaga başlady. Aman Mehmet ağa gelip salam berenne, goza gaýgyly başyny salajatdy. Erejäniň geň därligini aňan Aman Mehmet ağa ýanyna agdyny öwüldip duran oğluna nazaryna aýlap, "Bar oğlum, stan tabary ber. Mene men hazykkan bararyn" diýdi. Gyýyska boýly. Gara jürjeni oğlun tiýetini çykarman öýde urna gitdi. Gurdelok ak taklarını sallap oturan gozu agras ýüzüni galdyryp, sat maňdaýyna aýy udaşyny çöken Aman Mehmet ağa seretdi. Gozanyň nazary garşysyna akyny iýmendirmän durmady. Onuň süňklük barmaklary titrýärdi. Gaty sanatçaly uğur dodoklar tamşanýady. Goza ullun demlerle. Aşyryň ýöllü habary geldi. Goza ýuwdunny. Aý goýa diýip Aman Mehmet ağa goýun gözlerini tegelep ýöňümdedi. Başyndaky telpek ýere gaçdy. Ha goýnym. Uruş gawra adamdan syda düşürjek. Hey aşyrda ölümi döder ýaly ýigitmedi. Aýtdyňmy? Diýip Aman Mehmet ağa ýerde ýatan telpegini kellesine geýdi. Ýok, bu uny masmadynym. Barlyk batypdyr, ezgilepdir. Ýüreg edip aýdaýmaga güýjüm ýetmedi. Şagalyny rehmim ýenni. Ýüreg aşak düşüşen goza bir näme arkaýyn gürlemäge çalyşdy. Fanrap çykýan tiri tolgunmaň alamatydy. Hak edipsiň. Hey inim ne bileýinne. Ölünüň ýerde geçdi ýatyn tutmaly bolar. Hey beýlede gutornokda uruş bolarmy? Gidýän mada gelýän ýok. Hawa garaba ayagy. Ulyl ayagy galle. Bu uruşda baş jany direktiv ýetýänlere mal derler. Ýönen häme azal ýetmedige sebäp bolar eken. Ha, sizem tanaýandyňyz. Aşaky gadarmada goýunly gulşynyň oğlunyň öldü habar gelipdi. Ayagyna malypdy, aýatyna malypdyrlar. Ene garky berilip durka ýöde otlyň düşdi. Gözüme böyle gördüm. Ey inim ne bileýinne. O bir şöyle bitin ben nedir? Ýoksa öldü habaryň geldimi? Soň ne bileýinne diýir bolaýsaň. Garaba ayagy sözüni böldü. Yollaşyndan hara isleýän ýaly onuň tukat ýüzüne köp manyl seretdi. Gozanyň öskün gaşy gabagyny biredi. Garaba ayagy menem gidýänip Aman Mehmet ağa ullun demeldi. Eşitdiminim. Her ne iyisi batalyon bolsa ýagşyly. Goza ýene de dymdy. Elindäki 4 barmak kagaz seretdi. Onuň ýüzüne fiýably ýazylyň hatyň deregine aşyr pahyryň syrdım gowrusy ör boýuna galyp durdy. Ol ýylgyrýady. Garaba ayagy men diri. Ananmaň diýän ýaly. Goza tiýetini çykarman haty eplep goltuk çüýsüne saldy. İngrik garalypdy. Ýezen howasyndan garyň ýetilýärdi. Garaba ayagyň ilerki dagyň çökgüdürek ýerine ornaşyp oturan kalkozdan gelip durşdy. Goza ýadawdy, ayaklar tazlaýady. Ol ýerine näksum kozuny öýüň begurun taşlap, aýagynym ýazman Ak Sultanyna gitmäge küýlendi. Goza gapydan çykyp barýa kaýdyna gürlüp gyýdym. Keýwany geläýse Ak Sultanyna gitdi diýe gördüp, töýerde agyr ýaşmakly tekin-tik oturan gelini ýüzlendi. Bu gelin gozanyň uruşa gidenki soğurluň maşgalasy. Gelin tiýetini çykarman başyna atdy. Az habar geleli bäri bu goza işden tägel tıpynda Ak Sultanyna barardy. Gurrunda şolardy. Oňa güýnlük görerdi, derdini paýlaşardy.
Goza yerini arkasına tutup adıra küykörüp barşına oýlanýady. Yüregini saklap ýören derdi oňa asıl ýynjylyk beren okdy. Hem işleri aýda ýylla gara berýän gozanyň soňky wagtlarda ýygy-ýygydan gelmek eňirgenlerjek ýar etdi. Obanyň içinde eli ýara tutmagy yaran erkek göbek bilen uruşa gidenligini ýatlandy. Ahtagy näsin pahir. Bugünlük görýär şolem gowdat. Hem işler näme? Aman Mehmet ağa bady. O pahirin hem şok edişi. Kıyın günlerde adam bugünlük görýänem gerek ahir diýip gozam köp gelýäniň sebäbini özüne çözürdi. Goza gelenine Akturtan saýsy oturýardy. Olinni bir neme bäri wakypdy. Daýanyp gidibermedi, öýdäki owun uşak işler ýaraýady. Gurguna törmüň Akturtan ýegen diýip goza gapa gurýar oturdy. Hudaýa şükür garabaýa, han bärrak süýşdene. Näme gapa ýakyn oturupsyň? Ay şu ýer bolar Akturtan ýegen. Goza azrap gowsunjak ýar etdi de jaýlaşdy. Nähili aşyrdan hat gelýärmidir ýegen? Akturtan gozanyň bu torugyna bir hile boldy. Pikire batdy, içini gepletdi. Hey canlarym, hatyn gelýänin gelmeýänini öz bilmeýän ýaly. Nämenin toran bolýaka? 3 aýda geçen ýeni-de gelen okdyp Akturtan gapdaryny uklap ýatan owuljunyň üstüne köni ýaglygyny örtdi. Diňe şondan goza ýalňyşanyny bilip galdy. Ol gürderek sakkaryny typalap uludan demen aldy. Ünjür nadaryny gapaýlady. Gaýretme Akturtan ýegen. Adamyň başyny ömürlük durjak zat ýokdur. Bugünlerem geçer. Goza turmak bile boldy. Akturtan şunça ýalbarsa da yetmedi. Ol şöýden batymragy çykanyny kim gören okdy. Ýagyň ýugunly gaşa gytyk diýenleri. Azgar kemsiz ýeten bere toprak ýagyň ilkinji günlerinden bur kurup başlady. Ýowşan gök pürçügini ýalpyladyp, otlaryny ýadyk ballazyklaryny ülpülledip Lälidar meýdany gyzyl şow ile bäsleşýärdi. Ýagyň ýakymy ýymlaýym şemali üstüne müşk ýytyn taşýardy. Obanyň goly ýurtumyndaky ýowşanlykda owluk gudylar bekçekleşip oýnaýardylar. Meýdandaky şigillem güllerem başyndan huşuny gaçyrmaga dalaş edýärdi. Şigillemin aýrylgan gülleriniň basara ýer ýokdy. Meýdan duruşy bilen dälidardy. Aýdyň güllerin gowsundan gowsuny ýygnap, ýygyraklap ýörüşüne udoklara gidenini soňra duýup galdy. Bu jow güllü aýdyň gaňyryp ýygyny seretdi. Hol udokda demir ýoluň gyrasyndaky aksy jaýyň gapsyny ýeneş oňa garaşyp durdy. Ol muorlumyna bermek üçin gül ýygyny maga gaýdypdy. Udok ýerden uçup gelen gardawas kedijik jaýyň açyk gapsyny kürdäp girdi. O jaýyň depetinde degerdegme edip bir zatlar gözleýän ýaly aýlanyp başlady. Eneş kellesini aralap gözlerini kırpman garlawazyň saratynyny goýunýady. Asyl ol döýüşi aksy menekli garlawazy ellini tutmaga da hyýal edýärdi. Emma bu oğudunca doğumluca bu şeýle bir salt aýlanýady. Asyl gözüňde ordan kaklaşdan etjek. Birden garlawas bursa bolup ýene-aýja kellesini öwürüp aşağı seretdi. Ýene de alasmana gaýdyryldy. Aýdyň guzogy dogry alelgan güllü gelenine ýene uçup barýan garlawazy meherli garap durdy. Aýdyň ýan garlawas geldi diýip elini göýe uzatdy. Kim garlawas? O ne hili kim? Kuş. Ola godunca kuş var. Tene menes. Giren garlawas orada. Telegraf yeminin üstüne ne açı diýdiň oturundur. Ay yok. Aýdyň. Garlawas goýuş. Adamynyň dosty ödüm ýagşylygyň boşlukçydy. Biz Hükman düzmeden beýaşdy galar. Bir meherlice kuş boşlama gelendir. Aýdyň. Düzmäme näçe bolduka? Bilmedim. Ýöne ýenkä beýaşdyk bolar. Bolarmy? Ha o Hükman beýaşdyk bolar görürdüň. Goýsan oglun ne bilýän diýip Enes oňa tarap boynuny ötdi. Näme bilmän oğlum seni gowy görýär. Hemişe de beýaşdyk goýýardy diýip aýdyň elindäki çöpü döwüşdirip taşlap goýberdi. Aýdyň, bar sen mektebe gidip bahalanma bilip gelsene. Ýok, gorkýan diýip aýdyň sürt gelip boyun togulady. Nämeden gorkýan oğlumdanmy? Ýok, onda näme? İkilikden gorkýan. Düşündiňmi ikilikden diýip aýdyň barmaklaryny ikisini somurtdy. Ýene gidem hiç daha düşünmän gözlerini tegelep oturny Enes. Ýok, haýdy ikilik diýdi. Kaydikilik diýen bolýan. Birden ikilik goýan bolsa ne etjek diýip aýdyň janyny gaýtdy. Awa, näme ikilik goýmadylarmy diýip ýene şagaranyny onuň gaby guluklary gymyllap gitdi. Ýok aýdyň, ana ikilik bolmaz görersiň. Dörtlik ýa-da beşlik bolar. Aýken kişeyle bolar diýip ýerini salgap goýberdi. Aýdyň tüňüje maňlaýyny typap ýerinden turup onuň hyýaly mektebe gidip ýagdaý bilmekdi. Ýürek git diýip gürtüläp dursa da beyni saklan nefeslenýärdi. Ol gaýsyny çiňilmän aralykda ýan atyp durka, göni öýlerini tarap gelýän mollumany gördü. Mollumanyň ýüregi ýeňil, eller sal tereket edýärdi. Onuň ýylgyryany doktuny bildirýärdi. Enes,
Ana muğulmamız geliyor deyip aydın barmağın dişle oturun kıyıdına eğini kalktı. Hani deyip o tüğrünü karancakladı. Ana aydın yanlarına golülap geliyen muğulma elini tuttu. Muğulma yılgıryadı. Ol gelip eneşin elini kıstı. Beşlik bile kutlayan deyip yılzıraklap durun kıyıda bağırına bastı. Aydın ne ederini bilmedi. Yüzündeki saatlik alamatı yıldırım urunu dönünü. Ah ikilikler dedim ahırı. Doğru ol çıktı deyip için hümledip kaharlı idine öğürlü. Dine muğulmanın aydın nire var yan. Hani dur diyen mülayim tefi yigdekşen ayağına badak sallı. Ol yüzünü sortturup idine dolunlu. Hani kellen alır? Aydın utonunu yılgırdı. Beri kella tamanı ödedin. Dörtlükle utlayan. Enne arkayını ağın hat gelip bilirsin deyip Gapıllırın oğlunun yanağından tipadı. Aydın utonunu. Enes burada ona bakıp ayratın bir mehirlen yılgırdı. Enes'in aksadıp dişleri günün şöylesine yalpıllap gitti. Yöne hat diyen tözler kıyıdın köne derdini kozgodu. Boynunu vurdurdu. Hut şomakal eriyersin ağratı bilen garaba ayağı yetip geliyordu. Onun eline üst vuruşlat vardı. Koza hatı günün dengine yetirmeye dalaş ediyen yarı. Depesine kaldırıp geliyordu. Gözün aydın kıydım. Değerdenden hat geldi. Koza tolgunlu. Duranlar göz açmıyor salım donup kaldılar. Koza burada uluyun ellerini asmanı dodup yenidem katı depesini saklayadı. Değerdim zannan Enes hatı Koza'nın elinden garaba valdı. Titreyip duran iyincecik parmaklarını hovulukması açtı. Strelkanın gol örağınına işleşen yigitler bu vaka beganışıp seyrediyediler. Öz aralarına partahtır deyişiyediler. Garaba ayağların kütölüşen gözleri siğizarıptı. Baba neyme deyip muğulluma uluyun tünklük Koza'na ayın zargaradı. Hiç taat kıydım. Hiç taattan habertal muğulluma başka toğra vermedi. Bar kişinin nazarı yılzıraklap durun kıyıdın elindeki üst vuruşlu buksadıdı. Garaba ayağı da yaşların kırkı mertede asman yali asık güllerin seyretip duruşunu asırın ölü haberini getirin. 4 parmak kağıdı tike tike denini duyan oldu. Onun her tiketini ingen gözünden geçireymelli. Gözü ağır düş görünüyor titkinip gitti. Derlep durun ayağındaki kağıt bölücükleri çiğzarıptı. Ol iyiri sıdıklardan doğal ayetini diyinden asıp uğurdunu çiğşirip kağıt bölücüklerini üfleyip koyverdi. Şemalda huvadı. Ağıraslık bir yeri düşen kağıt bölücükleri kurşunun ergini yerde ağırışıp yatırdı. Koca gidip barısına oylunuyordu. O ne makta oylunyaka? İnsanın neslinin ensimerdi. Barda adı gerdenlen çekme basar ya. Sehelce saatlik bar gaygın yenge. Göreymeğe durmuş. Tuğtayacak yani. Emma atanın ornunu oğlu, enenin ornunu kıyı tutuyor. Giydirip durun yer var mı? Barda yunksi yani. Ah yaşlık, nenensi edillik. Olur adı oylanıyorlar, köpü işleme vardı ödüyorlar. Ah, gozolun kumu. Gozolar oylanma o haliyalar. Durmuş neyme, durmuş bir düyüp süzer ya. Ne kenarı var, ne düyübü. Bir kere edip onun angarsına çıkacak kumanın yoktur. Sonra döneme durmuştan doyma yok. Össe soğuk gülkü ağı bulun. Bar durmuş için gerek zatlar. Görün uruş gidip dur. Dünya elenip dur. Yetkinecekler gölü. Oku haktardı ödeyeler. Hava, uruş, gan nüküşlük. Zan alıp zan verliye. Yönü bir sağılan gülür yüzlerini seyretti. Gör ağırı. 2 varmak kağıt bir gün asırın öllü havarını getirdi. Bugün burada onu tediden dünya inlerdi. Kitabın sonu. Kitap Köyörlerin Türkmen Devlet Kitaphanası'nın stüdyosunda yazga geçirildi. Yazga geçiren tiyatro rejissör Husan Atayev okudu Kettar Abdüyüz. 2002 yılın April ayı.